Bewerli Lýuis. Wada. Ybraýymyň gyzlary toplumynyň birinji romanynyň bäş gahrymanlary, Ebersleriň iki uly gyzy, Seýdi bilen Liýa maşgala durmuşyna gadam basýarlar. Bu durmuşda olara köp şatlyk hem gaýgy, garaşylmadyk açyşlar hem lapykeçlikler garaşýar. Söýgiňi nädip saklamaly we öz ýygnagyňa wepalylygyňy nädip saklamaly? Nädip eden kasamyňy bozmaly däl we öz wyždanyň bilen ylalaşykda bolmaly. Uýalaryň her biriniň öňünde aňsat bolmadyk saýlaw, berk terbiýe dur. Maşgala gurluşy bolsa bu saýlawy has-da eziji etýär. Wada, Lankaster okrugyndaky Amiş ýygnagyndan bolan uýalar Ebersleriň ykbaly hakda gürrüň berýän Ybraýymyň gyzlary romanlar toplumynyň birinjisidir. Awtor amişleriň medeniýeti, adatlary, durmuşy bilen gowy tanyş bolan meşhur amerikan ýazyjysy Bewerli Lýuis olaryň dünýäsine gyzykly syýahat etmäge çagyrýar. Okyja söýgi we dönüklik, maşgala baglarynyň berkligi, umydyň güýji we bagyşlamanyň şatlygy hakdaky juda özüne çekiji taryh garaşýar. Türkmen neşirine giriş. Siziň öňüňizde Pensilwaniýa ştatynyň Lankaster okrugyndaky Amis ýygnagyndan bolan uýalar, Ebersleriň ykbaly hakda gürrüň berýän Ybraýymyň gyzlary toplumynyň bäş romanynyň birinjisi dur. Olaryň awtory, meşhur amerikan ýazyjysy Bewerli Lýuis Pensilwan nemisler ülkesiniň edil merkezinde doguldy. Şonuň üçin agras adamlaryň on dokuzynjy asyryň ortalarynda amişleriň we menonitleriň köpüsini şeýle atlandyrýardylar we däplerine ýiti gyzyklanma bilen seretýärdiler. Onuň ejesi hem şolara degişli bolupdyr. Onuň kitaplaryndaky hereketleriň aglaba bölegini Lankaster okrugynda bolup geçýändigi baradaky hakykat şunuň bilen düşündirilýär. Kiçijik taryhy gollanma okyjylara romanyň sahypalarynda beýan edilýän uzak geçmişdäki çala tanyş bolan dünýä gowy düşünmäge kömek etýär. On ýedinji asyryň ikinji ýarymynda Elzasda wagyzçysy bolan menonit ýolbaşçysy Ýakup Amanyň yzyna eýerijileri amişler diýip atlandyrýarlar. On ýedinji asyryň ahyrynda bu konserwatiw ýygnak topary menonitlerden aýry boldy. On sekizinji asyryň başlarynda Germaniýadan we Şweýsariýadan bolan amişleriň bir bölegi ABŞ, olaryň köpüsi Pensilwaniýa, Ogaýo, Indiana göçüp gitdiler. Amişleriň ýolbaşçylary ökde ýygnak gullukçylary bolman, eýsem, bije boýunça saýlanýarlar we mugtuna kult işleri bilen meşgullanýarlar. Amişlerde Hudaýa doga edilýän jaýlar ýok. Ýygnanyşyklary ýygnamakdaky doganlarynyň biriniň öýünde geçirýärler. Agras adamlar töweregindäki dünýäden aýratynlykda ýaşaýarlar. Olaryň ýaşaýşy, hemme zatdan öňürti, bezegden we döwrebap şaý-seplerden mahrum edilen daşky egin-eşikde beýanyny tapýan ýönekeýligi bilen tapawutlanýar. Agras geýinmeklik dünýewi nukdaýnazarda adaty köne modaly geýimleri geýmegi aňlatýar. Özleriniň ýaşaýyş durmuşyny saklamak we mümkin boldugyça töwerekdäki dünýä az garaşly bolmak üçin agras adamlar özleriniň medeniýetini, dilini, amişler öz aralarynda nemes dialektinde gepleşýärler, däplerini, ýaşaýşyny garaýyşlaryny saklamak üçin ellerinden gelenini etmäge çalyşýarlar. Bu hem olary üýtgeşik adamlar etýär. Şunuň ýaly etmek bilen, menonitler özleriniň däplerini diňe dini ulgamda saklaýan bolsalar, onda amişler ýaşaýyş durmuşyny we daşky keşplerini on ýedinji asyrdan bäri üýtgemedik diýen ýaly görnüşde saklap gelýärler. Ýigriminji asyryň ahyrynda agras adamlaryň toparlarynyň köpüsi daşky dünýä bilen garyşdylar. Dünýä gidenleriniň hem käbirleri içki gymmatlyklaryny we ýaşaýyş stiliniň ýönekeýliginiň hasabyna özlerini agraslar hasaplamagyny dowam etdirýärler. Çyn ýürekden söýen üç uýa, Alem Herijberge, Aýris Jonsa we Judi Werhaja, meniň mähriban daýzalaryma bagyşlanylýar. Birinji bölüm. Gara topraga has-da ysnyşmak üçin biz mundan soň gülden täç öreris. Jon Kits. Giriş. Liýa. Çagalyk ýyllarymdan başlap, eger ilki bolup doganym Seýdi däl-de, men doglan bolsam, onda ýaşlykda hemme zadymyň başgaça boljakdygy baradaky ajy pikir menden aýrylyp gitmeýärdi. Kim bilýär, öz durmuş ýolumda men nähili synaglardan halas edilerdim we nähili hasratlardan gaça durmak başardardy. Ýöne başga bir tarapdan, heý-de, haçan hem bolsa birine öz ykbalyny üýtgetmek başardypdymy? Men dünýä inen wagtymda, ene-atamda eýýäm mawy gözli we sary saçly gyzy Seýdi bardy. Şeýle-de bolsa, hojalyk işleri üçin kömekçi saýlamaly bolanda, kakam pikirlenip oturman, meni saýlady. Sebäbi men özümiň läliksiredilen, horjajyk doganymdan gatyjadym. Ine, men näme üçin, göni manysynda, kakamyň kölegesi bolan ekenim hem-de sekiz ýaşa ýetenimde, eýýäm atyzda onuň bilen deň işläp, bir jübüt öküz idip, ýer süren, ekin eken we howluda hem-de ammarda işlän ekenim. Men bu ýerde ýöremegi hem ylgamagy öwrenip-öwrenmäkäm, güýjümiň ýetdiginden işläp başlapdym. Şeýdi-de, elbetde işsiz oturmaýardy. Ol öýdäki her dürli, gyz maşgalanyň işlerini etmek üçin, ejeme gerekdi. Eý Taňrym, Seýdi içerini süpürmäge ýa-da zatlary gizleşdirip başlanda, bu oňa gaty gowy başartýardy. Biziň sebitlerimizde, has takygy, bütin Lankaster okrugynda öýi Seýdiden gowy arassalaýan we sygyr etinden edilýän somsany gowy bişirýän ýokdy. Ýöne, bu onuň zehinleriniň bary-ýogy azajyk bölegidi. Bu iki zehinden başga-da, Seýdide zehin köpdi. Dogrusyny aýtsak, meniň uly doganym bu dünýäniň synaglary, dünýewi lezzetler we Amiş ýygnagy bilen göreş alyp barmaly boldy. Seýdi on sekiz ýaşandan soň, ruhy çopan Ýejiriň suwda çokundyrylma sapaklaryna gatnap başlady-da, beýleki ýaşlar bilen bilelikde suwda çokundyrylmaga, Gudratygüýçli Hudaýa we ýygnaga ömürlik wada bermek üçin taýýarlandy. Emma Seýdi, gynansak-da, öz ýüregini we janyny gadagan edilen söýginiň gurbanlyk sypasynyň üstünde goýdy. Her näme bolsa-da, men ýüregimde Seýdiniň eýmenç syryny sakladym. Ah, käwagt ony paş etmeklerini we şo bada jezalandyrmaklaryny diýseň isleýärdim. Käwagt bolsa, aklap bolmajak töwekgelçiligi edeni üçin, özem, ýöne bir samsyk töwekgelçilik bolman, eýsem, aşa howply töwekgelçiligi uly höwes bilen edeni sebäpli men Seýdini ýigrenýärdim. Munuň bilen birlikde, men gaty erbet tolgunýardym. Sebäbi bu dönükleriň hemmesi başlanan wagtynda, meniň özüm gyzjagazlaryň uly gyzlara öwrülýän näzijek ýaşyna ýetipdim. Hem-de eýýäm ýekşenbe günlerinde geçirilýän, agşamky aýdym aýdylýan çäreleriň geçirilmegini arzuw etýärdim. Eger utançsyz Seýit hakdaky myş-myşlar ýaýrasa, biziň ýygnagymyzdaky ýigitler men hakda näme pikir ederler? Liýa, hiç kime we hiç haçan deri hakda ýekeje agyz söz aýtmajakdygyna maňa söz ber. Hiç kime diýip, doganym her gün gije diýen ýaly maňa pyşyrdap aýtýardy. Seýdiniň dünýewi söýgülisi hakda ejem bilen kakama aýtmaga borçly bolan bolsam-da, munuň ýaly ýigrenji iş hakda ýekeje-de söz aýdyp bilmedim. Her gezek Seýdiniň yrjak bolmalaryna boýun bolmazlyga ant içenimde, şo bada onuň bilen sögüşip bilmejekdigime düşünýärdim. Tiz ara men diňe bir zat hakda pikir edip başladym. Men haçana çenli uly doganymyň jenaýatyny ejemden gizläp bilerkäm? Dogrusyny aýtsam, men Seýdini aklyndan azaşdyran ýaşajyk garry saçly englişer ýigit hakda asla hiç zat bilmek islemeýärdim. Men ýaşlykda mydama hemme zadyň aladasyny etýärdim. Ine, şol ýagdaýlarda men birinji orny Seýdä berip, bütin ömrüme ikinji roly oýnamaly boljakdygymdan gorkýardym. Bir tarapdan men berk tutagan hem Hudaýdan gorkýan kakamyň gözegçiligi astynda ýaşaýardym. Başga bir tarapdan hem, her bir günümi ýoldan çykan doganymyň ýanynda geçirmäge mejbur bolýardym. Meniň ykbalym, hajym şeýledi. Käwagt alagaraňkylarda basgançakdan çykyp, Seýdi bilen paýlaşýan ýatylýan otagymyza barýardym-da, garaňkyda çyrany ýakyp, elde göterilýän aýnamda özüme uzak wagtlap seredip oturýardym. Ýöne öz ýakynlarymyň mende görýän owadanlygyny tapmaýardym. Aýnanyň içinden maňa kakasy üçin ogluň ýerini tutan ullakan gözli bezzat gyzy seretýärdi. Umuman, men eýýäm Aýyň ýagtysy ýaly päk ýaş zenan maşgaladym. Ybraýymyň Liýasy, 20 ýaşamakam, meniň adymyň yzyna kakamyň adyny goşýardylar. Belki, elňişerlere iki at owadan, hatda gaty gowy eşidilýän ýaly bolan bolmagy mümkin. Ýöne biziň ýygnagymyzyň islendik agzasy, elbetde, nämäniň nämedigine düşünýärdi. Liýa Ewersonyň durmuşa çykmagy üçin kakasynyň. Saýlan adamyna durmuşa çykmak islemän, wagty bilgeşleýin yza çekýänini amişleriň hemmesi diýseň gowy bilýärdiler. Özümiň kejirligim sebäpli, men daýzam Lizi Breneman ýaly garry gyz bolmaga töwekgelçilik etdim. Ýöne Lizi daýzamyň hiç zady alada etmän ýaşandygyny aýtmak gerek. Nikasyzlyk ýaş aýallaryň köpüsinde öz yzyny galdyryp, duýgularyň sowamagyna alyp barypdy. Ýöne Lizi meniň tanyşlarymyň hemmesi ýaly şadyýandy we şowhunlydy. Ybraýymyň Liýasy lakamy hakda aýtsam, umuman, ol meniň aýgytly häsiýetime gabat gelýärdi. Meniň bu gyzym juda gowja diýip, kakam ýygy-ýygydan aýtýardy. Mundan başga-da, özümiň çekinjeňlerden däldigim hem-de hiç kimi, aýratynam, Ybraýymyň bitertip hem ketjal gyzy hakda ýaňraýan daýzalary gürlemäge goýanym we meni görenlerinde diňe öýüň işini etmeýänim, pirog bişirmeýänim, şeýle hem el işlerini etmeýänim üçin ýigrenç bilen ýüzlerini öwrüşleri ýadyma düşýär. Eý, Hudaý! Seýdi, Anna bilen Meri Ruf, elbetde, ejemem özleriniň wagtlaryny şeýle geçirýärdiler. Dagy näme, men öýde hiç zat etmeýänimi gizlämokdymam. Sebäbi uzakly gün fermada hojaýynçylyk etýärdim. Gün içinde iki gezek sygyr sagýardym. Towuklaryň ýumurtgalaryny ýygnaýardym. Soň olary arassalap satuwa taýýarlaýardym. Men haýady aklaýardym. Şenbe günleri göz açyp ýummasy salymda, ullakan köne mal ýatagyny arassalaýardym. Men ýüz görüp oturman, aç-açan gürlemegi endik edinipdim. Men zähmetsöýerdim. Umuman, goňşy aýallardan asla kem däldim. Gaýtam, durmuşa düşünýänlerden, ýaş aýallaryň köpüsinden tejribelidim. Käwagt, mal ýatakda we atyzda işlänimde, aýagymy tozandan hem mör-möjeklerden goramak üçin köýnegiň aşagyndan işçi jalbaryny geýerdim. Ýöne her neneň bolsa-da, men özümiň dolanan doganyma, Iona Masta örän ýaraýardym. Olam maňa ýaraýardy. Ah, men ýaşkam gaýduwsyzdym we diýjegim dilimiň ujundady. Men indi sypaýyçylyk etmäge çalyşýaryn. Engiçerleri satmak üçin erikden we armytdan mürepbe gaýnatýaryn. Öz öýümiň howlusyndaky bir bölek ýerde ekilen açyk mämişi limon reňkli, sary we ýaşyl reňkli Zenit atly gibrid çyrmyşyk gül ekilen atyjyklardaky haşal otlary aýyrýaryn. Ýagdaýlaryň nähilidigine garamazdan, örän ýygy-ýygydan, mydama diýen ýaly, ýatmazymdan öň Hudaýa doga etýärdim. Indi meniň öňki duýgularym bilen baglanyşykly bolanlaryň hemmesi, gadyrdan hem söýgüli ejem, yrylmazak kakam, mähirli Lizi daýzam, perwaýsyz Meri Ruf hem-de onuň juda agras ekiz daýy, Anna, umuman, bäsdeşlik etýänler, ýöne barybir, göze görünmeýän ýürek baglary bilen baglananlar, diňe meniň ýatlamalarymda galdy. Şeýdi-de, aý, elbetde, Eziz nämesini gizlejek? Hemme zady görýän Reb, Hudaýyň gökdäki Atanyň gözleriniň öňünde hem ýygnagyň öňünde ýaşamaga jan çekýän agras uýalaryň dördüsem şeýle. Indi garaňky düşmezden öň, batyp barýan Günüň tylla şöhleleri baýyrlaryň üstünden ýuwaşjadan tapyp ugran wagtynda, ýygy-ýygydan jaýyň öň tarapyna çykan badyma ýatlamalara batýaryn. Ol şöhleleriň käbirleri edil ýaşlygymdaky ýaly göz gamyşdyryjy hem-de ak liliýalar ýaly tegmilsiz, käbirleri bolsa biynjalykly ýylpyldap, garaňkylyga siňen ýaly tutuksy görünýär. Geçen ýyllar meniň içimde müň esse ýaň bolup ýaňlanýar. Ýatlamalarym, meýdanlardaky ýaldyrawuk tomzak ýaly bolup, hakydamda uçganaklaýar we gaýyp bolýar. Ýatlamalar agşamyň howasyny böwsüp geçip, meni çagyrýan ýaly bolýar. Ullakan aýal bolan menem, sagdyn aklym bolsa-da, şol çagyryşa barýan ýaly bolýaryn. Şonda meniň öňümde başga bir gat açylan ýaly bolýar-da, onuň içinde özüme tükeniksiz uzaklykda, başga älem ýaly bolup görünýän, üýtgeşik başga bir dünýäni görmäge synanyşýaryn. Şol ýerde, edil aýnada gören ýaly, özüme ýerdäki hazynalaryň hemmesinden gymmat keşbi, ýylgyryp duran aladaçyl ýigidi, onuň ejemiň Graskopper jülgesindäki garyndaşlarynyň öýündäki ikinji Roždestwoda kanikulyň ullakan saçagynyň başynda göreçlerimiz çaknyşan ajaýyp günde meniň ýüregimi eýelän näzik gözlerini görýärin. Kakamyň emri bilen özüme gizlin lezzet berýän zady ýatdan çykarmaly bolan bolsa-da, ah, ol gün meniň ýadymdady. Elbetde, eýýäm tutuş bir ömür geçdi. Indi men diňe şemala sessiz pyşyrdaýaryn, Meniň magşugym, sen meni ýatlaýarsyňmy? Meniň ömürlik seniňki bolandygymy we seniň Liýaň, Ybraýymyň gyzy, Seýdiniň uýasy, Hudaýyň balasy boljakdygym mydamalyk ýadyňda galandyr diýip umyt etýärin. Birinji bap. 1946-njy ýylyň tomusy. Iýulyň ortalarynda, tomusyň iň jöwzaly wagtynda, Indýuşin depesi bulutsyz asmanda öwşün atyp duran, günortanyň güni yssy şöhleleriniň astynda güllere bürenip durdy. Onuň jöwzaly şöhleleri tokaýyň depesini ýakara getirip, ýenotlary, kör syçanlary we aljyraňňylyga düşen suroklary gözlerini ýumşartmaga we gün şöhlesiniň akymlarynda howsala düşmäge mejbur etýärdi. Tokaýda kerkawlar, ak dublar we akasiýalar ösüp oturan depede ýabanylaşan hindi towuklar arkaýyn gezişip ýördi. Perwaýsyz towuklar gündiziň yssysyndan halys bolup, ýadap, möwsüminde on ikinji kalibriň seçmeleriniň gulagyňy gapyja atylmasyndan gorkup gizlenýärdiler we bu ýerdäki ýežewika tokaýlaryň içinde ýitip gitýärdiler. Bu ýerden uzakda bolmak gerek, diýşip, fermerleriň çagalary pyşyrdaşyp, Sümme toýakda ýiten we ýok bolup giden adamlar hakdaky ertekiler bilen biri-birlerini gorkuzýardylar. Munuň ýaly taslamalar köplenç garaňkynyň, güpbasdy edip, duýdurman düşüp, asmanda tegelek aýyň peýda bolýan wagty bolan orak döwründe dilden-dile geçýärdi. Ýagty aý tegelegi ýylyň şu wagtynda aýratyn ullakan ýaly bolup görünýärdi. Hut şol döwürde tutuş Lankaster okrugyndaky maşgalalaryň kakalary minnetdarlyk güni saçakda bişirip goýmak üçin semiz hindi towuklaryny awlamaga getirýärdiler. Ýöne uly çagalar kiçilere muny aw möwsümi başlamazyndan köp wagt öň duýdurdylar. Olar gözlerini ulaldyp, Bu tokaý, dogrudanam, adamy diriligine ýuwdup bilýär diýýärdiler. Kiçijik Amiş okrugynda ejeler bu boş oýlap tapmalar bilen özleriniň çagalaryny kanikul günlerinde, kitaplardan hem sapaklardan bikär wagtlarynda agşamlyk naharyna öýlerine getirmek üçin gorkuzýardylar. Ýöne bir oglan bilen onuň klasdaşlarynyň ýene birnäçesi ulularyň beren duýduryşlaryna üns bermändirler. Tomusda bu oglanlar awçylaryň, güýzki ýagyşdan we süňkünden geçip barýan sowukdan gizlenýän, ýaraglaryny täzeden doldurýan hem-de gyzgyn kofe ýa-da ondan-da güýçlüräk bir zat içýän ýerleri bolan tärleri, köne külbäniň ýanynda kowboýlar we indeýler oýunlaryny oýnamak üçin tokaýyň has jümmüşine gidip, tokaýda gije-gündiz aýlanyp ýörýärdiler. Bu köneje awçy öýjagazynyň duran ýeriniň garaňky tokaýyň iň syrly ýeridigine oglanlar derrew düşündiler. Bu ýerde olar biri-birleriniň gulaklaryna ejeleriniň duýduran zatlarynyň çyn hakykatdygyny pyşyrdap aýtýardylar. Gür agaçlaryň depelerinden günüň şöhleleri geçmeýärdi hem-de bu ýerde ýabany üzüm şahalary çyrmyşan tutuş labirintde we geçip bolmaýan diýen ýaly bolan gyrymsy agaç tokaýynda çalymtyl gök kölegeler abanyp durýardy. Indýuşin obasy we onuň töweregindäki ýerler köp agraslaryň we şolara meňzeşleriň köpüsi üçin watan bolupdy. Uruşdan gelen esgerler bu ýerden günorta, günbatar tarapda ýedi mil aralykda ýerleşýän Kurawile, demirgazyk-günotarda bäş mil aralykda ýerleşýän Strasburga gaýdyp gelýärdiler. Naýn Pointus obasy hem bu ýerden at arabaly gitseň eliňi uzadaýmaly aralykdady. Karta laýyklykda, Ybraýym bilen Ida Ebersleriň ýerleri bir wagtlar Strasburgyň şäher eteginiň aýrylmaz bölegini düzýärdi. Ybraýymyň kakasy, häzir surnaý sesini garyşyp mazarda ýatan ýepiskop Ebersl 80 ýyl gowrak mundan ozal ýedi gektar bolan Pensilwan nemisleriniň ülkesiniň orta arasynda ýerleşen tokaýyň ýokarsyndaky bu ýeri saýlap alyp, onda çal reňkde daşdan jaý gurupdyr. Liýanyň Ebersleriň hini diýip atlandyrmagy gowy görýän hek daşyndan gurlan atasy öýüniň öň tarapy gündogara ýa-da onuň ýygy-ýygydan aýdyşy ýaly, Günüň dogşuna bakyp durdy. Bu söz onuň ejesiniň başyny atyp ýylgyrmaga mejbur etýärdi. Jaý otly depäniň üstünde durdy. Bu ýerde Ebersler we olaryň dostlary güýze çenli dynç alşlar gurýardylar. Tomsuň gelmegi bilen depe sähelçe şemal öwsende, tolkun ýaly öwsüp ýatan mahmal kimin ota bürülýärdi. Iki gatly jaýyň arkasynda, amişleriň düşünjesine görä, ak reňk bilen reňklenen, dub agajyndan gurlan sadaja mal ýatagynda ebrçiler jübüt-jübütden sagylýan sygyr, atyzda işlemek üçin öküz we araba goşulýan at saklaýardylar. Jaýyň aşaky gaty myhman otag we aşhana üçin goýlupdy. Bu ýerdäki beýik potologa çenli diýen ýaly ýetip duran penjireleri garamtyl ýaşyl tutular bezäp durdy. Bu tutular Liýanyň bilşine görä, hiç haçan goýberilmeýärdi. Tebigy ýagtylygy ýürekden gowy görýän ejesi ony beýleki islendik ýagtylyklardan ileri tutýardy. Şonuň üçin Reb Hudaýyň, Gökdäki Atanyň, ýaradan ýagtysyndan, gündiz şöhle saçýan Günüň ýagtysyndan Gije ýagty berýän Aýyň ýagtysyndan gizlenmegiň hiç hili zerurlygyny görmeýändigini ýygy-ýygydan gaýtalaýardy. Ebersler maşgalasynyň ýatylýan otaglary ýerleşýän ikinji gatdaky penjireler barada başga gürrüňdi. Ol ýerde adamlar barka, aýratynam, ir ertirine, daň saz berende we garaňky düşende, ikinji gatyň üstüne üçegiň eňňidi inip duran penjireler tutular bilen berk ýapylýardy. Ybraýym Ida ikisiniň şahsy durmuşyna we ulalyp barýan gyzlarynyň şahsy durmuşyna islendik bihaýalyk bilen girilmegine garşydy. Ybraýym bilen Idanyň ýatýan otagynyň penjireleri günbatara bakyp durdy. Bu ýerden fermerlik hojalygynyň ajaýyp görnüşi, giň howly we howludaky gurlan jaýlar, bakja, mal ýataga ýanaşyk duran ammar, suwy, öýe soň hem ajaýyp tokaýy itýän Tüweleý turzuju ýel görünýärdi. Ýöne Ida, Ebersla, ýaş gyrymsy agaçlary tokaýynyň görnüşine garaňda, agaçdan agaja gonup, baharyň ahyryndan tomusyň soňuna çenli saýraýan guşlaryň owazlary has ýaraýardy. Açyk penjirelerem, edil, myhmanlary çagyrýan ýaly bolýardy. Ürç edilip, seredilmegi we hepdede jikme-jik syr-süpür edilmegi Ebersalaryň köne öýüni öz ýaşyndakysyndan gaty gowy ýagdaýda saklaýardy. Ybraýym bilen onuň maşgalasy hem bu öýde bolup gören bir adam ýaly, diňe bir onuň myhmansöýerligine hormat goýman, eýsem, jaýyň öň tarapyna, koridorlaryna we myhman otaglaryna haýran galýardylar. Bu şu ýerden giden adamyň oňa ýene gaýdyp gelmäge çalyşýandygy manysynda adatdan daşary öýdi. Käwagt Liýa haýsy hem bolsa bir garyndaşynyňkyda myhmançylykda bolup, öýüne gaýdyp gelende, köplenç jaýyň öň tarapy oňa ýylgyryp seretýän ýaly bolýardy. Ýogsam, Liýa-da maşgalanyň beýleki agzalary ýaly, mydama öýüň diňe arka tarapynda bolýardy. Ebersalaryň şöhratly öýi mekgejöwen we tokaýyň hem asmanyň reňkini berýän ýaşyl otlar deňziniň üstünde şöhle saçyp duran minara ýaly bolup görünýärdi. Her gezek Ybraýymyň gyzlary maşgala at arabasyna goşup, Strasburga mata we her hili zat satyn almaga gidenlerinde, Ebersalaryň dört gyzynyň diňe bir keşpleri köpleriň başlaryny aýlaýardy. Soňky döwürde on üç ýaşly Rufuň birnäçe hepdeden öň alty ýaşy doljak bolup duran Liýadan boýlary azajyk gysga bolsalar-da, boýlarynyň ösendikleri mese-mälim bolup durdy. Gussaly gara gözleriniň, uzyn kirpikleriniň, gelşiklije burnunyň gözelligi bilen Anna mawy gözli Meri Rufa meňzeýärdi. Ýöne tanamaýan adamlaryň hemmesi olaryň ekizdiklerini bilmeýärdiler. Uýalaryň ikisem sary saçlarynyň çyparrak reňklididigi sebäpli, diýseň gelşikli görünýärdiler. Olar aýratynam, ýoluň gyrasynda melewşe hem sary dyrnak gülleri ýygnanlarynda ýa-da bileje ejesiniň ýoluň gyrasyndaky dükanjygynda miwe bilen gök önüm satyp işlänlerinde juda owadan görünýärdiler. Şeýle-de bolsa, ýaş ýigitler hemişe diýen ýaly, diňe Liýadan göni üç ýaş uly bolan tylla sary saçly gyz bolan Seýdiniň görýärdiler. Ybraýymyň ýeke-täk gara saçly bolan gyzy Liýa bolsa, güýjünde baryny edip, ýigitleriň Seýdini artygrak görýändiklerine üns bermezlige çalyşýardy. Ol ýerli ýigitleriň öz uly doganynyň ýanyna gelişlerini, aýratynam, indi Seýdi Hudaýa we Amiş ýygnagyna ömürlik wada bermekligi taýýarlanýan ýaly bolan wagtynda, şeýle bolýandygyny daşdan synlaýardy. Seýdiniň Hudaýa we ýygnaga wada berjek güni. Golaýlaşdygyça, ol maňa aklyndan azaşan ýaly bolup görünýär, diýip, Liýa yssy günleriň birinde we günortan kakasyna öküzleri getirmäge kömek edip ýörşüne, uly dogany hakda pikirlendi. Liýa boş gürrüňleri etýänlerden däldi. Şonuň üçin doganynyň şahsy durmuşy hakda asla gybat etmeýärdi. Olaryň ýygnagynda ýeterlik myş-myşlaryň aýlanýandygyny Hudaý görýärdi. Bu gürrüňler, esasan hem, ýygnanyşygyň oturyşyklarynda bütin welaýatyndaky aýallary guramyşa, bilelikde guramyş düzmäge we tikmäge ýygnanyşyp, dilleri bilen degirmen üwänlerinde çykýardy. Geçmiş we häzirki döwür baradaky maşgala rowaýatlary, pikirler, nahar taýýarlamanyň usullary, hawa, aýal ýeserligi we mekirligi, garaz, olaryň dillerinden çykan zatlaryň hemmesi aç-açanlygyň gazanany bolup, açyk gürrüň edilýärdi. Bu gürrüňleriň käbirleri gowudy, şol sebäpden hem birazrajyk üns berilmegine mynasypdy. Ýöne uly hasap bilen alsaň, oturyşyklaryň özi, edil öz zähmeti ýaly, Liýa üçin wagty biderek geçirme bolup görünýärdi. Liýanyň özi munuň ýaly duşuşyklara hiç haçan gitmeýärdi. Ýöne Seýdiniň we ekizleriň gürrüňlerinden oturyşyklar hakda ýada salmak hem islemeýän şeýle köp zatlaryny bilýärdi. Liýanyň göwnüne, ine, şunuň ýaly duşuşyklarda her hili bolsadylar, toslamalar we gybatlar döreýän ýalydy. Ol hemme zat hakda, käwagt mekgejöwen meýdanynda ýa-da ýer depen we mes toprakly ýeri işlän wagtynda kakasy bilen gürrüň edişi ýaly, aç-açan, göni aýtmagy gowy görýärdi. Liýa kakasy bilen gürrüň etmekden uly lezzet alýardy. Kakasynyň az sözler bilen etýän bellikleri we durmuşa bolan işewür hem çynlakaý garaýşy oňa ýaraýardy. Galyberse-de, Seýdi ejesiniň eý görýän gyzydy. Ekizlere bolsa, ene-atasynyň ikisem üns berýärdi. Liýa soňky wagta çenli hiç haçan aklyny ýitirmedi. Şunuň bilen hem ol kakasynyň ynamyna girdi. Ol hut kakasy bilen hem özüne doly aýdyň hem göze görnüp duran zat hakda güýçli jedelleşdi. Köp ýyllar mundan ozal kakasy Liýanyň ajaýyp günleriniň birinde ýigitlerden kime durmuşa çykjakdygy babatda karara gelipdi. Ýogsam, ondan soraýsaň, gürrüňiň haýsydyr bir ylalaşyk hakda barýandygyny ynam bilen aýdyp bilmezdi. Sebäbi, agras adamlara munuň ýaly şertlilik düýbünden mahsus däldi. Şol ýigit Gedeon Piçdi, iň golaýdaky fermadan bolan demir ussasynyň ýeke-täk ogludy. Umuman-a, ony okrugdaky şunuň ýaly atly oglanlardan tapawutlandyrmak üçin oňa Get demirçi diýerdiler. Gedeonyň kakasy hem, edil Liýanyň kakasy ýaly, ömrüniň köp bölegini ýere bagyş etdi. Liýa dogulmazyndan köp wagtlar öňem olaryň mülkleri biri-biri bilen serhetleşýärdi. Atyzda işlän wagtlarynda kakasy gündogar tarapda on bäş gektar aňyrrakdaky demirçä degişli bolan mülke elini uzadyp, Liýa, öz geljegiňe tarap gowuja seret. Gyzym, anha, ol ýere, Hudaý goňşymyz demirçiňki ýaly gowy ýeri başga hiç kime-de bermändir diýmegi gowy görýärdi. Aýdyp oturasy zat ýok, durmuşa çykmak baradaky sorag bulaşyk soragdy. Sebäbi Liýa söýgüli kakasynyň göwnünden turmak isleýärdi. Ol durmuşa çykjak ýigidiň hökmünde Gedeona bolşy ýaly, onuň gelni boljak bagtly gyza-da nähili gowulygyň garaşýanyna düşünýärdi. Toýdan soň, demirçiniň ogly kakasynyň giden mülküni miras alýardy. Bu zatlaryň hemmesiniň Liýa bilen Gedeon entäk gijijekkä, demirçi Pitçi bilen Ybraýym Ebersiniň gelen ylalaşygynda öz roluny oýnandygy gürrüňsizdi. Mundan başga-da, olaryň kakalary köne dostdular. Liýanyň kakasam Gedeon ýaly oglunyň bolmagyny arzuw etýärdi. Liýanyň 19 ýaşly Gedeona bolan hiç hili söýgi duýgusy ýokdy. Ýogsam, ol diýseň gowja oglandy. Onuň tolkun atyp duran goňras saçlary Liýanyň saçyna meňzeýärdi. Ol uludan ýylgyran wagtynda gyzarýan ýaňaklary-da bir zada degýärdi. Gedeon gowy, akylly, zähmetsöýer hem ak ýürekli oglandy. Kakasyny we tutuş Amiş okrugyny begendirip, onda ýüz öwren höküminde 18 ýaşdaky we ondan uly ýaşdaky köp oglanlaryň alan daýhançylyk möhleti bardy. Liýa öz uýalary. we Gedeon öz uýalary, Ada hem Dorka bilen tomsuna piçileriň ot salýan ammarynda uzyn tanapda uçup, gyşyna bolsa, doňan daşdeşen howzunda konkide typyp, bile ulaldylar. Gedeonyň nähili päk wyždanly oglandygyny Liýa öz tejribesinden bilýärdi. Mundan başga-da, Ada onuň iň gowy joralarynyň biridi. Şeýle-de bolsa, Liýanyň ýüregi Iona Masta degişlidi, ondan başga hiç kime-de degişli däldi. Elbetde, muny Seýdiden başga hiç kimem bilmeýärdi. Sebäbi ýürek syrlary gizlin saklanylýardy. Bir wagtlar aşyk-magşuk bolan Liýanyň ejesi bilen kakasy hem şeýle edipdiler. Olardan öň bolsa, olaryň ene-atalary indi Liýa özüniň 16 ýaşynyň dolaryna sabyrsyzlyk bilen garaşýardy. Ine, şonda ahyrsoňy Liýa ýekşenbe günlerindäki aýdym aýtma çärelerinden Ionanyň açyk at arabasynda gelip, öýdäkileri bimaza etmän, ýuwaşjadan öz otagyna galyp biler we tark-tark at toýnagynyň sesini eşider. Iona daň atmazynyň öň ýanynda öýüne gaýdyp barar. Romantik söýgi baradaky süýji arzuwlara berler. Gynansak-da, ikinji oktýabry golaýlaşdyrmaga onuň güýji ýetmeýärdi. Indýuşin depesi ady bilen belli bolan kiçijik beýiklik Derek Şwartsy, oba lukmanynyň kiçi ogluny hiç haçanam gorkuzmaýardy. Ejesiniň duýduryşlarynyň garşysyna gidip, tokaýyň garaňky gür ýerlerine gitýärdi. Ol ýerde özüni öýündäki ýaly duýýardy. Ol çagalygyndan ganatlaryny gyraryndan gorkman, ot bilen oýun etmegi gowy görýärdi. Erbetlikleriň üstünden barýardy. Öz ýolunda duranlaryň hemmesiniň diýen ýaly garşysyna ýadawsyzlyk bilen çykýardy. Derek edil ebedi ýaşamaga bil baglaýan ýaly, ömrüni jalaýlyk edip geçirýärdi. Bir gezek awgustyň ortalarynda, agşamara, Derek Seýdi Ebersli gördi we bir bakyşda oňa aşyk boldy. Bu Amiş ýygnagyndan bolan iki gyzyň englişleri aldamaga çalşan ýeri bolan Strasburgda bolup geçdi. Gyzlaryň suwda çokunyş döwri bu ýetginjekleriň ýygnagynyň rugsat bermegi bilen, suwda çokundyrylmanyň öň ýanynda özlerini hiç hili çäklendirme bilen çäklendirmeli däl wagty bolan doly azatlyk döwürdi. Ine, bu gün agşam gyzlar göwün açmak üçin adaty köýnekleriniň we başatgyjynyň deregine pagtadan dokalan matadan ýubka bilen ýeňi gysga köýnek geýdiler. Ýöne Deregiň ullakan käkilli, saçyny gapdaldan açan dosty Melwin Uorner olaryň amişlerdendigini derrew bildi-de, Sen bir seretsene, olaryň nähili saçlary bar, tarma-tar bolup dur. Biziň gyzlarymyzyňky ýaly, ýekeje-de burumy we zülpi ýok. Dagy näme? Derek derrew gyzlaryň uzyndan gür saçlaryna üns berdi. Ol şeýle hem, Seýdiniň mawy gözleriniň aljyraňňy bakyşyny we ýylgyran wagtynda dolmuş dodaklarynyň gyşaranyny duýdy. Olaryň agras gyzlardygyny ýa-da däldigini maňa tapawudy ýok diýip, Derek derrew üns berdi. Saňa diýýärin, saryýagyzy meniňki. Olar şeýle diýdi-de, özüniň we dostlarynyň orta mekdebiň ýaňy-ýakyndaky uçurymlarynyň ýaş däne ösümliginiň süýdi bilen kokteýl içip we başdan geçirmelere garaşyp oturan stolunyň başyndan turdy-da, gürleşmek üçin gözlerini uludan açyp oturan sada gyzlaryň, aýratynam, Seýdiniň ýanyna ugrady. Eger biri golaýdaky anna gün agşam Strasburga gitmäge howlukmazlygy, ýogsam, düzedip bolmajak bir zadyň boljagyny aýdyp maslahat beren bolsa-da, ol asla gulak asmazdy. Uzyn köýnegini, baş gaply örtgüsini, gara öňlügini we ýönekeý kapy çykaryp, dünýewi geýim geýip, Seýdiniň öýünden birinji gezek gidişi däldi. Şonda saçyny bir tarapa darap, Ony egninden aşyryp goýbermegi gowy görýärdi. Ah, ol özüniň hemmelerden gizlin, syrly pikirlerinde anha, şol oglan ýaly ýigidi isläpdi. Ýok, arzuw edipdi. Üstesine-de, ol englişer, owadan gara saçly. Munuň ýaly saçy ol ozal ömründe görmändi. Uzyn boýly görmegeý oglan indi oňa tarap ugrady. Garaşmada doňup galan Seýdi onuň ýekeje maksadynyň, ýagny özüdigini eýýäm bildi. Ýigidiň gara gözleriniň çuň, yhlasly nazary ony durky bilen jadylady. Şonuň üçin ol her neneň islände-de, bu nazardan gözüni aýryp bilmeýärdi. Mundan başga-da, Seýdi ozal bu oglany bir ýerde gören ýalydy. Belki Seýdiniň öz uýalary, garyndaşlarynyň kiçi çagalary hem-de. agras adamlardan bolan dostlary bilen gatnaw jemgyýetçilik mekdebinde okuwda görendir. Bu mekdep Eberçileriň öýüniň golaýynda ýerleşýärdi. Seýdiniň agzy gurady. Şonuň üçin ol dodagyny ýalamaly boldy. Ol özüne adaty bolmadyk, adamlaryň arasyna düşeni üçin gaty erbet tolgunýanyny oglanyň duýmagyny islemedi. Entegem modaly eşige, aýratynam, englişleriň Bobby Socks diýip atlandyrýan ak bajykly we gysgajyk burunly köwşüne endik edinmedik Seýdi özüne serenjam berdi. Ol barybir özüniň bu oglanyň gözlerine nähili görünýänine düşünmedi. Birden bu oglan onuň agras, ýöne bezenen gyzdygyny bilen bolsa, näme, belki, hakykaty bilen bolaýanda-da, munuň onuň üçin tapawudy ýokdur. Ýigidiň gözleriniň öwşün atyşyndan Seýdi özüniň anabaptist gelip çykyşynyň şu wagt onuň üçin hiç hili, asla hiç hili, tapawudynyň ýokdugyny düşündi. Seýdi pagtadan dokalan matadan tikilen ýukajyk köýneginiň astynda öz ýüreginiň nähili gürsüldeýändigini duýdy. Ol bu köýnegi uýasy bilen ýatmaga gidenden soň, öýden çykyp barýarka, tötänden gören ýagdaýynda ejesi bilen Liýa hiç zat duýmaz ýaly, işçi köýneginiň aşagyndan geýipdi. Seýdiniň bütin endamyna gyzgyn güýç indi. Kellesini galdyryp we ony çalaja gapdala egip, bu hereket bilgeşleýin, Gün içinde bir ýa iki gezek edilip goýulmaýardy. Seýdi ýasama utanjaňlyk bilen ýigide ýylgyryp seretdi. Bu gurply lukmanyň ogluna birinji salam bermedi. Tizara ol ýigidiň adynyň Deýerdigini bildi. Oňa dostlarynyň gysgaldyp beren bu adyny özüne ene-atasynyň takwa atasynyň, hoş habarçynyň hatyrasyna Derek diýip dakan doly adyndan gowy görýärdi. Liýa birden biwagt ukudan oýananda, Seýdiniň ýatan krowadynyň boşdugyny gördi. Özem anna güni, şeýle hem giç wagtda, ýygnak aýdymlarynyň aýdylýan günleriniň annada geçirilmeýändigini Liýa bilýärdi. Ýene Seýdi dünýä uçup gidipdir, diýip, Liýa pikir etdi. Eger ejesi bilen kakasy özleriniň üýtgeşik häsiýetli gyzynyň bütin maşgala ýatmaga gidenden soň, öýden gitýänini biläýseler näme? Näme üçin Seýdi beýle gödek, taýyn bolmazok? Eý, Taňrym! diýip, Liýa garaňkyda pyşyrdady. Liýa krowatdan süýnüp düşdi-de, penjireleriň biriniň öňüne baryp, tutyny çalaja galdyryp, ammaryň ýokarsynda asylyp duran, Aýyň kümüşsow ýagtysy çaýylan gijeki ýagtyly asmana seretdi. Bu gezek gaçyp gitmek Seýdä nädip başartdyka? Dogany howludaky işe beýle bir ökde däldi. Aýtmak nämä gerek? Bu ýerde ol duranja emelsiz. Şonuň üçin munuň ýaly asuda, aýly gijede maşgala at arabasyny atlaryň birine goşup bildirmän, hem sessiz gidendigi gumana. Wah, Seýdi beýle zady asla başaryp bilmez. Belki, ol öz maşyny bolan biri bilen gaçyp gidendir. Munuň ýaly pikir kellesine gelen badyna, Liýanyň çalaja ýüregi bulandy. Elbetde, Seýdi munuň ýaly pes derejä düşmez. Beýle iş etmez. Oňa ene-atasyny däliretmek, masgara etmek, biabraý etmek nämä gerek? Liýa özüni her neneň köşeşdirse-de, barybir doganynyň hut şeýle hem edendiginden gorkýardy. Ah, şu wagt näbelli we üýtgetmek mümkin bolmajak zadyň aladasyny etmek nämä gerek? Ylaýta-da, gözegçilik astynda saklap bolmajak zadyň aladasyny etmek nämä gerek? Liýa tiz ara daňyň atyp başlajakdygyny bilýärdi. Birinji sagym, daňdan sagat bäşde. Şonuň üçin kakasyna onuň kömegi gerek. Galyberse-de, oňa dynç almak gerekdi. Bu ýerde kimdir biri dynç gününde ýerine ýetirmeli ahyry. Aýyň ýagtysyndan yzyna öwrülip, Liýa tutyny goýberdi-de, daraklygyna galyp düşegine geçdi. Öz doganynyň beýle giç wagtda ýüregine düwen utançsyz, haýasyz işleri hakda pikir etmek islemän, Liýa uludan demini aldy. Ol düşege girip, ýassygy başyna ýetiren badyna, uklady. Onuň juda ukusy gelýärdi. Dogrudanam, oňa dynç almak gerekdi. Radio bar sesi bilen aýdyp dur. Iki bölekli ölçegdäki kalipso akkordyny Çikitana goýberýärdiler. Pepsi-kola, ine, nämä gerek eken. Bir-iki jübüt doly bulgur, başlangyç üçin bir jübütden ýeterlik bolar. Derek dostlary we özleriniň jadylan iki sany agras gyzy bilen Melwin Uorneriň awtomobiline tarap ugradylar. Tizara olar gülşüp hem degşip. Jorjtaun Roudon Indýuşin depesine tarap ugradylar. Derek Seýdi Ebersliň özüniň garaşylmadyk gijeki oýnunyň modadan diýseň yza galýanyna derrew diýen ýaly düşündi. Dogry, ýöne hemme zatda däl. Hany, şu ýerde sakla bakaly diýip, ol dostundan haýyş etdi. Seýdi bilen men biz düşýäris. Sen ony bu tokaýyň içi bilen ugratjakmy? diýip, Merlin maşyndan düşmän sorady. Şu ýerde derege bütin agşamyň dowamynda Seýdi, nämedir bir zatdan gorkýan ýaly, bolup göründi. Seýdi oňa gorkuly, howatyrly nazary bilen seredip, Näme, biz tokaýyň içinden gitýärismi? Gorkma, men ony bäş barmagym ýaly bilýärin, diýip seslendi-de, Derek maşynyň gapysyny giňden açyp, Seýdä düşmäge kömek etdi. Seýdi, sen şeýle etjekmi? diýip, öňdäki orunda Melwiniň ýanynda oturan Seýdiniň ýygnakdaky jorasy, o diýen bir biynjalyk bolýana meňzemeýän bolsa hem, olara tarap başyny egip sorady. Sen bilýärsiň-ä, aýtmaklaryna görä, tokaýa gitme, yzyňa gaýtýan ýoly tapmarsyň. Hemme zat gowy bolar, diýip, Deri ony ynandyrdy. Alada etme, Nyýmin diýip, Seýdi jorasyny köşeşdirdi-de, açyk duran aýnadan öz torbajygyny onuň dyzyna oklady. Ine, gulluk üçin däl-de, dostluk üçin munuň aladasyny et. Ertir senden alýaryn. Melwiniň köp orny awtomobili uly goh bilen ýoldan aşaklygyna gidenden soň, Deri Seýdä tarap öwrülip, ýoluň gyrasyna çekilen tanapdan geçmäge kömek etmek üçin oňa elini uzatdy we ýaş tokaý agaçlarynyň içi bilen Indýuşin depesine tarap alyp gitdi. Sen näme, hiç haçan bu ýerde bolup görmänmidiň? diýip, ol aýyň ýagtysyna gyza seredip, sorady. Ýok, diýip, ol jogap berdi. Men bir aýalyň öýüne barýaryn. Ol tokaýyň aňry tarapyndaky öýjagazda ýaşaýar. Men uýalarym bilen anha, hol ýerdäki, gülli otlar ösüp duran ýerdäki, gumly ýoldan barýaryn. Seýdiniň görkezen tarapyndaky Indýuşin depesiniň gülleri örtülen ýerini Derek gaty gowy bilmeýärdi. Ol Seýdiniň aýtýan aýalyny birnäçe gezek görüpdi. Awçylar üçin duýduryş berlip ýazylan, Şahsy hususyýet, kesekilere girmek gadagan ýazgyny bäş gektar eýeleýän mellek ýeriniň uza boýuna goýup çykypdy. Ol gülküsini gizläp, Seýdi, meni kellesi boş hasaplaýar öýtýärin. Ol aýal gürrüňsiz amişlerden. Ol aýal, Deregiň ýadynda öz öýüniň töwereginde çekilen, gül ekilen atyzjygynda işläp ýören görnüşinde galypdy. Ol seniň joraňmy? Aý, hawa, Seýdi bir pursatlyk gaşyny çytdy. Soň töweregine göz aýlap, ýylgyryp sorady. Sen Lizi Brenemany tanaýarsyňmy? Eger sen şuny göz öňüne tutýan bolsaň, men resmi taýdan onuň bilen tanyş däl diýip, Derek başyny ýaýkady. Oňa ýeke ýaşamak ýaraýar we hemişe-de ýarapdy. Ol özüniň depedäki öýüni we haýwanjyklary gowy görýär. Megerem, ol beýle bir garram däldir, diýip, Derek gyzyklandy. Ol 34 ýaşynda, diýip, Seýdi seslendi. Derege gyz hakykaty gizleýän ýaly bolup göründi. Ol aýal, görnüşine görä, onuň garyndaşydyr, belki-de daýzasydyr. Ýöne Derek anygyna ýetjek bolup, durmady. Häzir ony başga has wajyp soraglar gyzyklandyrýardy. Diýmek, biz tokaýdaky bu öýjagazdan daşrakdan geçmeli, diýip, ol pikir etdi. Öz jorasynyň tolgunmasyny diňe şeýle düşünmek gerekdi. Ol bu gije Seýdi bilen nirede gezmegiň gowy boljakdygyny gowy bilýärdi. Liziden uzakda, ol munuň aladasyny hökman eder. Seýdiniň özüne çekiji ýylgyrşy we ony gurşap alan ýaly bolup görnen, gyzlyk näz-kereşmesi Deregi öjükdirdi. Sen haçan hem bolsa bir wagt, ilkinji duşuşykda oglan bilen ogşaşyp görüpmidiň? diýip, ol ýalandan ýylgyryp sorady. Seýdiniň göçgünli hem saklanmazak kikirdisi oňa lezzet berdi. Ol özüniňkä meňzeş kalba duş gelenine düşündi. Olar el tutuşyp, asyrlar boýy duran gür agaçlarynyň şahalaryndan Aý ýagtysynyň düşmeýän ýerine, tokaýyň sümme ýerine gitdiler. Gije aýdyňdy we asudady. Ikinji bap. Entek juda kiçijek gyzjagazka Anna Ebersol ekizleriň ulusy, ol öz uýasyndan 23 minut öň dünýä inipdi. Başga dünýä gelmegiň nämäni aňlatýanyny öz pikiriňde göz öňüne getirip, ölüm hakda pikirlenip başlapdy. Bu pikirler, aýratynam. Ebersler maşgalasynyň ýolunyň gyrasyndaky dükanynda ýeke galanda, has takyk aýtsak, dükanyň tekjeleriniň aňyrsyndaky işiň, alyjylar bilen gürrüňdeşligiň we düşewündi sanamagyň arasynda bolýan boş minutlarda oňa rahatlyk bermeýärdi. Umuman aýdaňda, tomsuna, ylaýta-da, ertirine alyjylar ýeterlik bolýardy. Anna agaç tekjeleriniň üstüne taýýarlanylan kädileri, olaryň üstüne gök otlary we açyk sary hem-de mämişi reňkli her hili zatlary goýup-goýmaka, agraslardan bolan gyz bilen gürleşmäge howlukýan adamlaryň ünslerini özüne çekýärdiler. Ýöne şu wagt, awgustda, Annanyň gök otlaryň ýapraklarynyň we yşgyn baldaklarynyň arasynda goýuşdyrýan täzeje käşir, ysmanak we noýba bogdaklary esasy özüne çekiji zat bolupdy. Dymma hem kölege ýaly çekinjeň bolan Anna engiçleriň ýer tudanasyny, rediskany we pomidorlary satyn alyp, hemmesini öz maşynlarynyň goş goýýan ýerine salyp, tizräk gitmeklerine howlukýardy. Hawa, ol özüni ýygra hem tagyşyksyz duýýardy. Prilawkanyň aňyrsyndaky işiň hötdesinden zordan gelýärdi. Has takygy, hut şonuň üçin bolsa gerek, Annanyň pikiriçe, oňa gök önümleriň we miweleriň şeýle san-sajaksyz mukdaryna erk etmegi oňa ynanypdyrlar. Sebäbi ejesi, Bir zat bilen näçe köp meşgullansaň, ony şonça-da gowy başararsyň diýip hasaplaýardy. Belki, kimdir biri üçin munuň şeýle bolmagy mümkindir diýip, Anna pikir etdi. Ýöne, daşky özüne ýat bolan adamlar bilen gürleşende, onda-da, iňlisçe gürleşende, megerem, ejesiniň dyzlary sandyran däldir, şeýle çuň dem almalar çogup çykan däldir we diňe gürleşmek hakda pikir edeňde, ýüzi beýle gyzaran däldir. Ol özüniň jemgyýetçilik mekdebinde okan ýyllarynyň hemmesinden-de özüni edil şeýle duýdy. Hudaýa şükür, Meri Ruf onuň üçin syryny paýlaşyp biljek adam boldy. Umuman, mähriban diwarlaryndan daşda bilim almak beýle bir ýakymly zat däl. Günäni gizlemek beýlede dursun. Ýoluň gyrasyndaky dükanda gök önüm bilen miwe satmagyň özi Anna köp biynjalyk berýärdi. Deňinden geçýän maşynlaryň görnüşleri nähili bolýardy? Olar Ebersleriň dükanynyň ýanynda tizligini ýuwaşadanda, içindäki adamlar bilesigelijilikden agyzlaryny açyp, oňa tarap başam barmagyny uzatýardylar. Olara üsti örtgüli, uzyn köýnegine we gara öňlügine, kellesindäki başgabyna, saçynyň göni açylyşyna seretmek dogrudanam gyzyklymyka? Käwagt bolsa, awtomobiller göni dükanyň öňünde saklanýardylar. Wah, eger Meri Ruf, onuň ekiztaýynyň, öýüň işine beýle gümra bolman, dükanyň tekjesiniň aňyrsynda onuň bilen bile duran bolsa, hemme zat öz nobaty bilen giderdi. Iki bolup işlemeklik Anna diňe bir aňsat bolman, eýsem ýakymlydam. Häzir, bu giç wagtda, Annanyň ukusy tutmady. Ol iki adamlyk ýatylýan krowatda Meri Ruf bilen uklap ýatan uýasynyň çuň dem alşyny diňläp ýatyrdy. Eberslerň garry eneleriniň, kakasynyň alty aý mundan ozal dünýäden öten ejesiniň başga dünýä nädip gidendigi Annany örän gyzyklandyrýardy. Ejesi ölüm ýassygynda ýatanda, Annanyň kakasy ýokdy. Munuň deregine, birnäçe amiş garyndaşlary, ejesi we kakasynyň üç aýal dogany onuň ýanyndan aýrylmaýardylar. Soňra olar garry eneleriniň ölüminiň sözüň doly manysynda rahat bolandygyny gürrüň berdiler. Hemme zadyň aslynda nähili bolýanyny Anna bilýän bolsady, ölümiň ýakymly waka bolýan, bolmaýandygyna ol asla düşünip bilmeýärdi. Sebäbi janyň, seniň aýrylmaz bölegiň ölmän, senden aýrylyp, bakyýetde ýaşamagy dowam etdirişini aýdyň göz öňüne getirip bilmeýärdi. Täze adamyň bu sesli hem pany dünýä gelmegi düýbünden başga zat. Ol öýde dogrumalaryň köpüsini görüpdi. Şonuň üçin nämäniň nämedigini hakykatdan hem çyndan bilýärdi. Umuman, Anna kimdir biriniň ölümi hakda arkaýyn jemleniş hökmünde gürrüň etmegiň bolýandygyna şübhelenýärdi. Häzirlikçe sen entek ýaňy ýaşap başladyň, gyzym diýip, Ejesi Anna barybir özüniň ölüm bilen baglanyşykly zatlary çynlakaý kabul etýändigini ejesine aýtmaga het edenine jogap beripdi. Asman, bu göklerdir, Anna diýip, Meri Ruf doganyna bir tabak akja nohudy uzadyp durşuna ýatlady. Seniň gezegiň gelende. Hudaýyň seni Iordanyň üstünden geçirmekleri üçin perişdeleri iberjekdigine sen şübhelenýärsiňmi? Eýsem, Mukaddes Kitapda şeýle ýazylmanmy? Şondan bäri Anna diliniň dişini aňyrsynda saklaýardy-da, munuň ýaly soraglary indi hiç kime bermeýärdi. Megerem, hemme kişi Anna ýaly öz ölümi hakda pikirlenýän däldir. Ähtimal, onuň ölüm hakda düşünjeleri ilkibaşda nädogry bolandyr. Onuň ekiz taýy özüniň ýagşylygy hakda pikir etmez ýaly, ýeňilkellemikä diýip, Anna Meri Rufuň ýanynda ýatyşyna pikir etdi. Ine, şeýle. Sebäbi olar şeýle dürli adamdylar. Meri Ruf bozulmaz asudalygy bilen tapawutlanýardy. Emma duýgur Anna durmuşa agras, biynjalykdan doly gözleri bilen seretýärdi. Hawa, Anna özüni bileli bäri hemme zat şeýledi. Elbetde, ekizleriň hemme zady diýen ýaly birdi. Hatda käwagt olaryň biri beýlekisiniň aýdyp başlan sözüni tamamlaýardy. Nahar stoluň başynda şeýle bolanda, kakasy gülüp başlaýardy. Saçlary şol bir reňkdedi, şol bir zady gowy görýärdiler. Olaryň ünsüni şol bir oglanlar çekýärdi. Hatda ýekşenbe agşamlarynda geçirilýän ýygnak aýdymlaryny aýtmalar hem az bolanda, ýene üç gezek ekizler üçin sargyt edildi. Bu çärelere 16 ýaşdan kiçi bolan tertipli gyzlara barmaklyk gelşiksiz hasaplanylýardy. Ünsüňi çekiji oglanlar ertirki ýygnanyşyklarda hem ýeterlik bolýardy. Aýratynam, bu doganlar Ştolsfuslara, Ezra bilen Ilýa degişlidi. Olaryň biri beýlekisinden 14 aýlyk uly bolsa-da, olary ekizler hasaplap bolýardy. Bir gezek Meri Ruf bilen ýeke galanda, Anna boýun aldy. Käwagt ol oglanlarda hem özi we Meri Ruf hakdaky arzuwlaryň peýda bolýandyr diýip pikir etýär. Şonda uýasy şeýle bir çyn ýürekden gülüp, özüniň hem şol oglanlaryň biriniň arzuwdadygyny aýdanda, onuň adynyň tutulmagy Annany köşeşdirdi. Gel, sandyklarymyzy bukjadan dolduraly. Biz ikimiz indi uly gyz diýen ýaly ahyry, diýip teklip edende, Meri Rufuň mawy gözleri uçganaklady. Elbetde, Anna-da şol pikirdedi. Olar Meri Ruf ikisi gijelerine ýassyk daşlaryny keşdeläp we kružewaly el ýalyklary örjek bolup, birnäçe sagatlap ýöne ýere oturmaýardylar. Anna täzeje tikinler bilen ejesiniň Strasburgdan satyn alan adaty el ýalyklarynyň burçlaryny açyk reňkli guljagazlary we kebelekleri tikmegi aýratyn gowy görýärdi. Käwagt Anna öz el işini sowgat bermegi gowy görýän bolsa-da, ýoluň gyrasyndaky dükanynda satlyk diýip belläp goýardy. Ejesi Annanyň nagyşlap eýjejik el ýalyklarynyň birini köýneginiň ýeň sapysyna gysdyryp goýmagy halaýardy. Ol olara myhmançylyga gelýän köp sanly oglan ýegenleriň we gyz ýegenleriniň biriniň ýüzündäki hapany süpürmäge gerek bolup bilýärdi ýa-da ol ony olara sümüklerini süpürmek üçin berýärdi. Anna el ýalyklarynyň biriniň burçuna adamjyklaryň toparyny çekip nagyşlady. Olaryň hersi onuň iň ýakyn garyndaşlarynyň birine meňzeýärdi. Bu el ýalyk Liýa we ejesine has ýarady. Ejesi, düzgün bolşy ýaly, eger ol ony jübsünde saklasa ýa-da ýanynda göterip ýörse, hemme zadyň gaty gowy bolýandygyny bildi. Annanyň öz bukja salýan esasy sandygynda goýan zadynyň köpüsini Meri Rufuň hem edil şunuň ýaly sandygynda tapmak bolýardy. Bir uýanyň edenini, düzgün bolşy ýaly, beýlekisi-de gaýtalaýardy. Häzir bolsa, Anna gabaklary çalaja gymyldap gitýän Meri Rufuň asuda ýüzüne seredip, düşekde ynjalyksyz agdarylýardy. Meniň uýam nähili düýş görýärkä? diýip, Anna özünden guwançly sorady. Ol basgançakdan kimdir biriniň ýokary galýan sesini eşitmän, edil şunuň ýaly asudalykda ýatmak isledi. Seýdi, ýene öýüne gijäniň içinde geläýdimkä? Anna häzir ýorganyň astynda çykyp, otagyna darklygyna galyp barýan doganyny gurp basdy, etmegiň pikirini etdi. Ýok, gerek däl. Gowusy gerek däl. Kim bilýär, eger özüniň çekinjeňliginiň gabyndan çykmaga het edip bilse, günleriň birinde amişlerden bolan owadan hem gelşikli bir oglan onuňam Annanyňam ünsüni özüne çekmegi mümkin. Wagty gelende, özüniň söýgülisi bilen duşmagyň hatyrasyna nähili töwekgelçilik etjekdigini Hudaý bilýär. Öz geljegi we mähriban doganlarynyň geljegi baradaky birahat pikirler Annanyň kellesinde at saldy-da, ony düşekde agdarylmaga. mejbur etdi. Ol çalaja görünýän potologa seretdi-de, asuda ýatan Meri Rufuň käwagt pyşşyldaýşyny diňläp ýatdy. Liýa ýekeje gözünde hem uky ýok bolan we Seýdiniň köwşüniň gaty şylpyldysy hakda aýtmanda-da, başagaýlykly hasyrdasyny anyk eşidýän wagtynda uklansyran bolmagyň gowy däldigini elbetde bilýärdi. Liýa, Ah, söýgüli Hudaý! Entäk öýdäkileriň hemmesi uklap ýatyrka, Seýdä göz görkezmeýänim üçin meni bagyşlasyn diýen karara geldi. Seýdi olaryň ýatýan otagyna sessiz girdi-de, iki adamlyk krowadyň aýaklaryndaky agaç sandygyň ýanyna dazlap geçdi. Onuň gapagyny göterdi-de we berk saklap, büzmeli, gysga ýubkasyny, onuň yzyndan hem ýukajyk köýnegini, ak jorabyny we ak bajykly köwşüni onuň içine oklady. Liýa bu zatlary görmedi, görjegem bolmady. Ýöne gulagyna ýeten sese görä, Seýdiniň öz englişer geýimlerini sandygyň aşagyna gizleýänini bildi. Otagy çygly tokaýyň ýiti ysy, şeýle hem hoşboý ysly gülli bezeg ösümligiň ysy otagyň içini doldurdy. Bu arzan atyryň ysy bolsa gerek. Seýdi öz geýimini nireden gazyp aldyka we oňa saçyny üýtgetmegi kim öwretdikä? Seýdi Liýanyň ýadyna ökdeläp bilmedik suratkeşi, tyllasöw saçlary bolsa, onuň kendirini salýardy. Seýdi her gezek öýe ýary gijeden soň ýa-da daňa golaý gelende, onuň saçyny goýşy täzeje bolýardy. Öz daşky keşbiňi nädip beýle çalt üýtgedip bolýandygyny göz öňüne-de getirip bilmeýärdi. Agras adamlaryň ýygnagynyň şenbe güni islendik adaty günden az tapawutlanýardy. Şeýle-de bolsa, bu şenbe gününiň ertirinde Seýdiniň özüni erbet duýýan ýaly, birhili gowşakdygy derrew Idanyň gözüne ildi. Gözleriň aýdyň mawylygyna derek, suwly çal reňklilik bardy. Gözleriniň aşagynda bolsa, wah, gaty erbet gara töwerek bardy. Bäh, onuň ulujasy uzakly gije aňyrsyna-bärsine agdarylyp, çaýkanaýdymyka? Ýöne onuň eziz gyzyny näme beýle horlaýarka? Ol syrkawlaýdymyka? Sen gaty perişan görünýärsiň, diýip, ol pirog üçin hamyr ýaýyp oturan Seýdä aýtdy. Belki, gowy ýatyp bilen dälsiň. Birnäçe minut dymandan soň, Seýdi hemme zadyň şeýle bolmagynyň mümkindigini, ukusynyň, dogrudanam, gowy däldigini, ýöne iru-giç goýberilen ukynyň yzyndan ýetip, ukusynyň aljagyna ynanýanyny aýtdy. Men saňa näme kömek edip bilerin, gyzym? diýip, şobada Ida Seýdiniň ýatmazynyň öň ýanynda içýän otlardan demlenen bir käse ýyly çaýy hakda pikir edip durşuna seslendi. Ýöne Seýdi ejesiniň soragyna gaharlanan ýaly boldy. Köşeşsene, eje, tolgunmak gerek däl, diýen gödek jogap eşidildi. Ýeri, bolýar, bolýar, diýip, Ida ylalaşdy. Onuň pikiri ilki bilen, süpürmeli we poluny ýuwmaly bolan aşhanadady. Soň Ybraýym we gyzlary üçin günortanlyk naharyny taýýarlamaga başlar. On ikiniň ýaryna onuň ammarda işläp ýören adamsy bilen Liýa ajygyp gelýärler ahyry. Ol tagamlyja naharyň olar üçin baýramçylyk bolmagyny isleýärdi. Bu gün ol frigatelkaly çorba bişirer, öýüň çöregini bişirip, Ony ýag bilen äberer, öýüň doragyny taýýarlar we adamsynyň gowy görýän süýjüsi bolan plitka şokolady alar. Ol öýde näçe işleri etmeli, bakjada-da, otag edilmeli ýerler köp. Seýdiniň bolsa, ir säherden başlap, bu yssy günde öýüň işini etmäge gerek bolan güýji ýok ýaly. Belki, uly gyzy dogrudanam ukusyny alan däldir. Ýöne näme sebäpden ol beýle gaharly, özüne erk edip bilmezekkä? Bu zatlar nämäni aňlatýarka? Belki, Seýdiniň nämeden nägiledigini Liýa bilýändir, ýöne ol hiç ýerde görnenok. Ilkinji horazlar bilen deňine oýanyp Ybraýym bilen sygyr sagmaga gideni, mundan başga-da, Liýa, Seýdi ýa-da ikizlere degişli bolan bir zady aýtdyranyňdan, dişini goparanyň aňsat bolýar. Ýok, bu ýerde hiç zat edip bilmeýärsiň. Uly gyzynyň ýüzünden näme sebäpden ýasama ýylgyryşynyň aýrylmaýandygyna düşünmek üçin, Seýdiniň özüne ejesiniň içini dökerine garaşmaly boljak. Muňa bolsa gaty köp wagt gitýär. Belki-de, tutuş bakylyk geçer. Ammarda hemme zady tertibe salmak gerekdi. Şonuň üçin Liýa uly tozan turzup, onuň içini gowuja edip süpürdi. Ol özüne erk edip bilmedi. Şol sebäpden hem, öz gaharyny köne sübseden we ammaryň polundan çykardy. Onuň Seýda gaharlanyp, bu ýere irden howlugyp geleni nähili gowy boldy. Kakasy bilen ýürekdeş gürrüňdeşlik, ine, oňa dogany hakda pikir etmezlige kömek edip biljek ýeke-täk zat şudy. Liýa kakasynyň gözüniň gyýtagy bilen seretdi. Ybraýym süýt otagyň poluny gazaýardy. Ol Liýanyň seretýänini görüp we gyzynyň nähili janypkeşlik bilen poly süpürýänini bilip, Ybraýym öz işini goýdy. Ol gyzynyň ýanyna howlugyp bardy-da, jalbarynyň jübüsinden arassa mawy ýaglygy çykaryp berdi. Hany, bäri bak, Liýa, ene şu wagt saňa näme gerek eken? Bu seniň öýkeniňi tozandan gorar, diýip, Ybraýym gyzynyň burnuny hem agzyny ýaglyk bilen ýapyp, onuň uçlaryny Liýanyň ýeňsesinde berk daňdy. Munuň ýaly görnüşde men öküzleri ürküzerin diýip, kakasynyň aladaçyl yşaraty kalbyna melhem bolan bolsa-da, Liýa degişdi. Mallara üns berme. Eýsem olar ikimizi mundan-da erbet görnüşde görmänmidiler? Elbetde, sen mamla diýip, kakasynyň daňan ýaglygy kellesinden başgabyny sypyryp barýany zerarly, onda işlemek o diýen bir oňaýly bolmasa-da, Liýa ylalaşdy. Ol derrew pollary süpürip boldy-da, kakasy özüniň kebşirleýji ussahana gitjekdigini aýdan pursatyna çenli işini tamamlady. Meniň bilen gezelenç etmek isläňokmy? diýip, kakasy oňa teklip etdi. Biz, ejeň bizsiz ýüregi gysyp ýetişmäkä, gaýdyp geleris diýip, ol ýatakdan at arabasyny goşmak üçin aty alyp çykyşyna şadyýan aýtdy. Elbetde diýip, Liýa ýaglygy çözüp we bu günki ertirini kakasy bilen geçirse gowy boljakdygy hakda pikir edip durşuna jogap berdi. Ol ýene Seýdiniň ýanyna barmak islemeýärdi. Indi dogany babatda Liýada hiç hili şübhe galmandy. At olary kebşirleýji ussahana alyp barýarka, araba çalajadan yralady. Liýa-da özüniň bir zada gaýgylanýanyny görkezmedi. Ruhy çopan Ýedir arabaçy tutup, hasyl ýygnamadan soň, bütin maşgalasy bilen Indiana gysga wagtlyk dynç almaga gitmegiň pikirini etýär, diýip, kakasy ilki söze başlady. Näme üçin Indiana? Eger ol şol ýere öri meýdan gözlemäge gitýän bolsa, bu meni haýran galdyrmaz. Ýöne sen bilip goý, ol bu ýerden çykmaýar-da, ýegenleriniň birine gudaçylyga barmaga kömek etýär. Indianaly gyzy, diýip, Liýa gyzyklandy. Kakasy başyny atdy. Bizdäki gelinlikler az ýaly, oňa uzakdaky gerekmiş. Be, görsene, munuň ýaly gudaçylyk hakda men entek eşidemok. Häzir kakam demirçi Gedi ýatlap, gürrüňi söýgüli temasyna sowar. Ged demirçi maňa öýlenýär, diýip, Liýa pikir etdi. Ýöne beýle bolmady. Ol juda haýran galdy. Sebäbi kakasy içini dökmekden saklandy. Ýogsam, hut şu wagt gürrüňi bir-iki sany belligi öwrüp bolýar. Birazrak wagtdan soň, ümsümlikden lezzet alyp, mör-möjekleriň jyryldylaryna we guşlaryň jürküldelerine diň salyp gitdiler. Ahyrsoňy, Liýa sorag berdi, Synaglardan hasrat çekmek we synaglara düşmek, sen nähili pikir etýärsiň, bu ýerde nähili tapawut bar? Aý, bilýärsiňmi, bu Mukaddes Ýazgynyň aýdyşy ýaly, örän wajyp sorag. Biziň synaga düşmegimiz üçin Hudaý oýa bolup, doga etmelidigimizi nesihat berýär. Ýöne adam synaglardan nädip gaçyp durup biler? Duşmanyň ýaragy bolýan adamlardan gaça durmak bilen, sen Engrişleri göz öňünde tutýarsyňmy? Jylawlary dyzynyň üstünde goýup, kakasy saman şlýapasyny çykardy-da, ýeňsesini gaşady. Meniň pikirimçe, hemme zadyň wagty hem ýeri bolmaly. Daşky dünýä bilen gatnaşmak bolýar, ýöne dost tutunmak ýa-da ýanýoldaş saýlamak gerek bolanda, umuman, sen düşünýärsiň, iň gowy ýol bu Hudaýyň ýoludyr. Indi Liýa Seýdi hakda pikirlenmezlige çalyşdy. Akylly kakasy onuň soraglaryna düşünýär ahyry, belki-de, näme sebäpden beýle soraglary berýändigine düşüner. Olar oýa bolýan ruhy hakda käwagt aşa ejiz bolýan ten hakda gürrüň etdiler. Soň kakasy takwa adamyň arassa ynsaby we her bir erkegiň we her bir aýalyň kalbynda turýan söweş hakda gürrüň etdi. Ýöne synagdaky iň wajyp zat, ondan nädip gaça durmalydygyny bilmekdir diýip, kakasy aýtdy. Şonda onuň ýüzi agraldy we gaýgylandy. Liýa kakasynyň sözleriniň üstünde oýlanyp dymdy. Ejesinden ogrynça Seýdi aşhanadan uly eýwana çykyp, ammaryň aňyrsyndaky garalyp barýan tokaýa tarap gussa bilen seretdi. Agşam Deriniň söz berşi ýaly, olar näme-de bolsa, emenç labirintden çykdylar. Tokaýyň gür ýerinden geçip bildiler. Gorkunç kölegeler yzda galdy. Özüni Deriniň tutuş tokaýyň içinden alyp geçenini Seýdi, torbasyny almaga baranda, Naimine hökman gürrüň berer. Düýn agşam ol näme sebäpden beýle tolgundyka? Deri ýanyndady ahyry. Gorkar ýaly zat ýokdy. Deriniň ýanynda hiç zatdan gorkmaly däl. Bu anyk. Derri Şwarts oňa dünýädäki iň ajaýyp ýigit bolup göründi. Şonuň üçin ol Derri hakda adaty bolmadyk ýürek ynjalyksyzlygy bilen pikir etýär. Güýçli tolgunma bilen ýiti küýseg duýgusy garyşanda şeýle bolýardy. Teddi özüniň we onuň durmuşy hakda, özleriniň duşup biljekdikleri hakda pikir etdi. Birden niredendir bir ýerde awtomobil peýda bolup, araba goşulan aty kakýar. Aý, şuňa meňzeş bir zat. Elbetde, olara ýeke galmak bolmaýardy. Munuň üçin hiç hili esas ýokdy. Ýöne olar biri-biriniň ýanynda bolmak isleýärdiler. Seýdini, daşky dünýäni şeýle gowy bilýän elýetmez, ýaş Englişeriň tekepbirligi özüne çekdi hem-de özüne Deriniň tizara sowgat berjek, ol muňa ýürekden ynanýardy. Uly söýgüsi aldawa saldy. Deri babatda aýtsak, onda Seýdi bu ýerde anyk bir zat bilmeýär. Belki, onuň tyllasow saman kimin saçlary we ullakan mawy gözleri özüne çekendir. Belki, ol Seýdide beýleki oglanlaryň görmedik zadyny görendir. Ýöne bu ýerde gepiň nämededigini we özünde oba lukmanynyň oglunyň näme üýtgeşik zat tapanyny Seýdi biler. Ol hökman biler. Onda-da, şeýle gysga wagtyň dowamynda, şeýle-de bolsa, ol öten agşam bu gije ýene duşmagy nähili tutanýerlilik bilen haýyş etdi. Meniň bilen ýene bir gezek bu tokaýda duşmaga gorkmazmyň? diýip, ol ýakymly geçirilen gijeden soň sorady. Bilemok. Uzakdan tokaý gür, geçip bolmazak ýaly bolup görünýär. Üstesine-de, içinde gür ýaş agaçlar gaty köp. Ol bu oglan özüne bir agyz sözde düşüner öýdüp, bu tokaýdan gorkýanyny görkezmejek bolup, sypjak hem seresap gürledi. Oglan hem kakdyrylyp gürlenenine düşünip, onuň bilen öz öýüniň ýanyndaky ammaryň ýanynda göni sagat onda höwes bilen duşjakdygyny aýtdy. Eger isleseň, sen öz adaty köýnegiňi geýip bilersiň diýip, ol garaşylmadyk ýagdaýda sözüniň üstüni ýetirdi. Meniň üçin özüňi agras adamlardan däl ýaly görkezmek nämä gerek? Şeýdi, diýmek, duşaly bäri onuň muny bilendigi baradaky pikirden ýaňa ýaňagynyň laplanýandygyny duýdy. Sen dogryňy aýtýarsyňmy? diýip, ol sorady. Haýyş etýärin, töwekgelçilik etme. Ýogsam, seni modaly köýnekde tutarlar-da, seniň aý, umuman, dostuň amişlerden däldigine düşünerler. Dost Deriniň, dogrudanam, eýýäm onuň aladasyny etýän bolmagynyň ahmaldygy hakda pikir edende, onuň ýüregi gürsüldedi. Şol wagt ol Deriniň örän akylly ýigitdigi barada gutarnykly we çürt-kesik karara geldi. Sebäbi ol Seýdä aç-açan gizläp oturman, modaly englişer geýimleri bilen özüni haýran etmegiň üstünde indi kellesini döwüp oturmazlygy teklip edipdi. Hudaýa şükür, artykmaç alada egninden aýryldy. Deriniň ýanynda ol öz bolşy ýaly bolup bilýär. Eger ol garşy bolmasa, onda Seýdi agras, gyz ýaly geýinýär. Indi oýnamak gerek däl. Belki Seýdi öz arzuwyndaky ýigidi tapandyr. Kim bilýär, belki, ol agras adamlaryň ýygnagyna girmek islär. Eger ol Seýdiden köne ynamly ýygnakdaky durmuş hakda soramak islemeýän bolsa, ýöne başga-da ýol bar. Seýdi onuň dünýäsine gider-de, amişleriň ýygnagyny terk eder. Tizara ol özüniň soraglarynyň hemmesine jogap alar. Ýöne ejesi beýle ýygy-ýygydan onuň ýatýan otagyna gelip, uly gyzyna beýle näme bolýandygynyň anygyna ýetjek bolup, oňa seretmese bolýar. Ýok, Seýdi gara buýra saçly we gara gözli oglan hakdaky syry ejesi hem Liýa bilen paýlaşyp, hemme zada bulaşdyryp bilmez. Ýogsam, ejesi çürt-kesik garşy çykyp, oňa özleriniň ýygnagyndan bolmadyk oglan bilen duşuşyga gitmegi gadagan etjekdigini Hudaý görüp dur. Mundan başga-da, Seýdi tiz ara suwda çokundyrylmaly, Liýa bolsa, umuman-a, ol öz doganyna ot bilen oýun etmeli däldigine ynandyrjak bolup janyny ýakýar. Bu tükeniksizlige çenli dowam eder, gowusy, hemme zady içiňde saklamaly. Ejesi, elbetde, degşip gürläp başlasa, gürrüňiniň soňunyň ahyrynyň. bolmajakdygyny aýdyp, Meri Ruf ýygy-ýygydan ýazgarýardy. Ýöne, bu günem ejesine ertirlik taýýarlamaga kömek edende, ol dymman, gürläp başlady. Ejem bilen kakam muny bilende, howsala düşselerem, men haçan hem bolsa bir wagt, men gowy mugallym bolaryn diýip, Meri Ruf pikir etdi. Meri Ruf bütin ömrüne mekdep mugallymy bolmagy arzuw etdi. Ýöne bu bagta nädip ýetmeli? Mundan soňky ýokary bilim, agras adamlaryň düşünişiçe, on bäş ýaşda kämillik ýaşyna ýetenden soň, olaryň ýepiskopynyň pikiriçe, gadagan edilen miwedi. Ýöne gyzgyn, ýeňip bolmadyk çagalary okatma islegini Meri Ruf näme edip bilsin? Ol blinçik üçin hamyr garyp durşuna, arzuwlara berildi. Ertirki ýygnanyşykda Pitçilerde köp çagalar bolar. Olardan biri bilen ýygnanyşykdan soň, daşarda oýnasaň-da, Hudaý oňa we geljekki adamsyna näçe çaga sowgat bererkä? Ýigitleriň haýsy oňa düşüner we onuň kitaba bolan söýgüsini paýlaşarka? Meri Ruf ertirlikden soň, ejesi bilen Seýdä ýekşenbe gün üçin düzüljek tagamnamany düzmäge kömek etjek wagtyna sabyrsyzlyk bilen garaşardy. Seýdiden tapawutlylykda, ol oglanlar hakda diňe gowy pikirler bilen gyzyklanýardy. Liýa babatda aýtsak, onda ol Meri Rufda, aýratynam, demirçi Get bilen baglanyşyklykda üýtgewsiz gyzyklanma döretýärdi. Get görnüşine görä, onuň bezzat doganyny göz astyna alýar. Meri Ruf muny bir ýyl ýa-da iki ýyl mundan ozal bildi. Ýöne, elbetde hiç kime hiç zat aýtmady we aýtjagam bolmady. Liýa açyk gyz däldi. Ol ýüregini açmagy gowy görmeýärdi. Üstesine-de, juda edeplidi. Şonuň üçin Meri Rufuň pikiriçe, nähilidir bir söýgi taryhyna baş goşmagyň pikirini etmeýärdi. Anna stoluň üstüni ertirlige taýýarlaýarka, ekiztaýynyň Seýdiniň gözleriniň öçügsi garaýşy bilen gaty gyzyklanýandygyny duýdy. Şol wagt, Belmont-Ruda Anna bilen okaýan dünýewi gyzlaryň gözleriniň şeýledigi Meri Rufuň ýadyna düşdi. Ol ýerde menonitler, amişler we engişirler sapaklaryna bile jogap berýärdiler. Arakesmelerde bolsa, gyzlar oglanlar hakda pyşyrdaşýardylar. Seýdi on ýedi ýaşaýança, Paradis şäherçesindäki jemgyýetçilik orta mekdebiniň okuwçysy bolan bolsa-da, ony dünýewi gyzlar bilen deňeşdirme pikiri Meri Rufuň göwnüne ýaramady. Hut şonda hem kakasy özüniň onçakly gowy däldigine, uly gyzynyň mekdepde, agras adamlaryň şeýle ýazgarýan zady bolan adam tekepbirliginiň alawlaýan ýerinde engiçirler bilen dostlaşmagyny islemeýändigini aýdypdy. Seýdi özüne ýabany Rudspringe etmegi şonda pikirine düwäýdimkä? Hakykatdan-da, nämäniň nähilidigine baha bermeklik Meri Rufe berilmändir. Ol wakalary howlukdyrmaz-da, garaşar we Reb Hudaýyň, gökdäki Atanyň, erkiniň özüniň her doganynyň durmuşyna nähili ornaşjakdygyny görer. Çugun saçda blin bişirmeklik we ýagyň pyşyldysy ony köşeşdirdi we sussupeslikden saplady. Ol hemmeleriň, şol sanda özüniňem, göwünlerini götermek üçin ýygnak aýdymyny aýdyp başlady. Hudaý üçin şatlanmanyň wagty bireýýäm gelipdi. Rebbiň güni uzakda däldi. Üçünji bap. Günortanlyk naharyndan soň, Liýa Seýdä öýdäki kerosin çyralarynyň hemmesini çüýşelerini ýuwmaga we guratmaga kömek etdi. Düýn agşam Mukaddes Kitap okalan we agşamky dileg etme wagtynda çüýşelerine gurum bolany üçin çyralaryň diýseň tutuksy bolanyny Liýa bilen ejesi bildi. Kakasy hiç haçan arz etmän, garaňky düşmezinden öň okajak bolup, öýdäkileriň hemmesiniň üýşen ýeri bolan aşhanadaky çyranyň üstüne eglenini, äýnegini düzetýärdi. Hut şu wagtda dymyk otaglara arassa howa girer ýaly, arka tarapky gapylar we penjireleriň hemmesi giňden açylýardy. Bu çüýşeleri sürtüp-sürtüp arassalamaga bireýýäm çen boldy diýip, Liýa olaryň biriniň guratmak üçin Seýdä berip durşuna aýtdy. Her gün Mukaddes Ýazgyny okaňda, kakamyň gözlerini zaýalamak nämä gerek? Seýdi perwaýsyz başyny atdy. Agşam ýene sypjakmy? diýip, Liýa pyşyrdady. Seýdiniň gözleri edil bir zady duýdurýan ýaly, bolgusyz bir zady habar berýän ýaly bolup uçganaklady. Wah, şu wagt bir aýtma, egniniň üsti bilen seredende, Liýa ejesiniň eýwanda mebeliň tozanyny süpürip duranyny gördi. Ejesi, Arassaçylyk takwalygyň girewidir. Diýip, tiz-tizden aýtýardy. Anna bilen Meri Ruf şlang bilen jaýyň arka tarapyny we ýodany suwarmak üçin ylgap çykdylar. Ejemiň ýüregini ýaralama. Eger Englişer oglanlar bilen duşuga ýene gitseň, hökman şeýle edersiň diýip, ol mümkin boldugyça ýuwaş aýtdy. Meniň näme etjek bolýanymy sen nireden bilýärsiň? Agşam men seniň öz eşigiňde öýe gaýdyp geleniňi gördüm, diýip, şonuň ýaly zatlary nireden alýandygyňy Seýdiden şeýle soramak islän Liýa pyşyrdady. Ýöne ejesiniň gaýdyp gelmegi bilen gürrüň gutardy. Çyralaryň çüýşelerini ýuwup bolandan soň, Liýa ertirki ýygnanyşyk hakda pikirlendi. Umumy naharlanmanyň öň ýanynda Get ýene meni saýlarmyka? Liýa-da, ünsüni artygy bilen jemläp, Get özüni diýseň eserdeňlik bilen alyp barýardy. Şeýle-de bolsa, ol haýal geçýän hepdeleri sanap, onuň ulalyp, ýekşenbe günleri geçirilýän agşamky aýdym aýtma duşuşyklaryna baryp başlaryna ýigidiň garaşýanyny bilýärdi. Edil şunuň ýaly sabyrsyzlyk bilen Liýa-da garaşýardy, ýöne düýbünden başga sebäbe görä. Seni öz at arabamda öýüňe ugratmaga ilki bolup men seslenerin, diýip, Geýt iki hepde mundan ozal, Eberslerde ýygnanyşyk geçen hepdesinde oňa ammaryň ýanynda söz beripdi. Şonda Liýa sesini çykarmady, ýöne özüne bu adamdan ýumşaklyk hem pesgöwünlik bilen daşlaşmaga kömek etjek Reb tarapyndan iberilen akylly hem gowy sözleriň özünde tapylmagyny isläpdi. Emma onuň kellesine muňa gabat geljek zat gelmedi. Şonuň üçin demirçiniň ýekeje ogly özüniň täsir galdyryjy boýnuň uzynlygyndan oňa ýylgyryp seredip duranda, ol kellesinde sözleri saýlap durdy. Liýanyň dogrudan hem garaşýan zady bu indiki ýekşenbedi. Ol ertirki we agşamky ýygnanyşyklaryň arasynda galan wagtda agras adamlaryň öz garyndaşlaryny baryp görýän sagadyna garaşýardy. Ejesi eýýäm birnäçe hepde bäri görmedik garyndaşlary bolan Maşlaryň maşgalasyny görmek üçin Graskoper jülgesine ýene gitmäge howlukýardy. Liýa şol gidişleri hakdaky pikirini paýlaşan kakasy ammarda diňlän ýerini santimetrine çenli takyk ýadynda saklapdy. Ol otuň üstünde ýokardan aşaklygyna seredip duran ýerinde doňup galypdy we ýykylmazlyk üçin öz öňündäki çarşaga ýaplanyp, ýürek urgusynyň köşeşerine garaşyp durupdy. Ol Iona bilen birinji gezek gepleşenini söýgi bilen ýadyna salyp ýylgyrdy. Olaryň ikisine-de agşamlyk naharyna gitmäge çen bolupdy, ýöne olar süýt otagynyň ýanynda durup, guşlar, aýratynam, Liza daýzasynyň öýüniň ýanynda, meýdan gülleriniň ösüp oturan ýerinde uçuşyp ýören dürli reňkli guşlar hakda gürrüň etdiler. Liýa özüne boýny mawy guşlaryň ýaraýanyny boýun aldy. Olar Ionada ýaraýan eken. Liýa şonda onuň mawy gözleriniň synlaýjy nazarynda döz gelip bilmän, aşak seretipdi. Ol Ionanyň özünden üç ýaş uludygyny, Seýdiniň deň-duşudygyny bir pursatlyk ýadyndan çykardy. Şeýle-de bolsa, ol aýratyndy. Beýleki ýigitler ýaly däldi. Edil ruhy boýunça Liýa ýakyn ýalydy. Iona onuň bezzat däldigine, aslyýetinde gowuja gyzdygyna düşündi. Aslynda, Liýa bütin ömrüne hiç kimde munuň ýaly düşünmäni görmändi. Şeýdi-de, elbetde, beýle zat asla ýokdy. Ýöne käwagt ejesinde bolýardy. Annada Meri Ruf bardy. Meri Rufda bolsa, Anna bardy. Şonuň üçin olar mydama iki bolup, galanlarynda pyşyrdaşyp oturýardylar. Liýa diňe Lizi daýzasy hem Gediň kiçi uýasy Ada bilen pyhnan syry hakda gürleşip bilýärdi. Umuman, Liýa bilen Ionanyň arasynda şeýle duýgy döredi. Ýöne ejesi muny bilen bolsa, erbet zat hasaplardy. Sebäbi ýaş mesihi gyzlar durmuşa çykjak ýigidi ýa-da adamsy bolmasa, başga oglana ýüregini açmaly däldi. Seýdi eýwana aladaly seretdi. Ol ýeri ejesi ýygnanyşdyrmagyny dowam etdirýärdi. Ýör, howla çykaly diýip, Seýdi Liýadan haýyş etdi. Näme üçin? diýip, ol haýran galdy. Haýyş etýärin, ýör Seýdi, Liýany yzyna düşürip alyp gitdi. Olar jaýa degrilip gurlan tamdan, otagdan we birikdiriji açyk jaýdan geçdiler. Soň ekizleriň işiň başynda şadyýan, gülşüp oturan ýerinden geçdiler. Olar yzyna öwrülip, gürläp başlaýança, ümsüm itdiler. Gulak as. Eger biler bolsaň, men aşyk bolaýdym öýtýärin. Aşyk boldum? Wah, Seýdi, kime? Çşş! Ol ýoluň aşak ýüzünde ýaşaýar. Onuň ady Deri. Diýmek, oýnaş! diýip, Liýa özündäki yzyna öwrülip gitme islegini zordan basyp saklap durşuna pikir etdi. Oňa mundan beýläk utançsyz zatlary diňlemek asla gerek däldi. Diýýäniň näme? Englişer oglanlary ullakan betbagtlyk ahyry. Seresap bolmalysyň. Sen olaryň nähilidigini mekdep göreniňden bäri, umuman bilýärsiň-ä. Sen edil kakam ýaly gürleýärsiň. Sen bilýärsiň-ä, kim hem bolsa biri saňa sagdyn pikiri ýatlatmaly ahyry. Ýabany Runspringe bir zat, seniň aýtýan zadyň düýbünden başga zat. Köne ynamy bozma. Näme diýseň diý, ýöne sataýma. Seýdiniň gözlerinde güýçli uçgunlar uçganaklady. Bilemok. Belki, men aýtmaly bolaryn. Olar biri-birleriniň ýüzlerine dartgynly seretdiler. Ýatdan çykarma, Liýa, seniňem gizlin saklamaly zadyň bar diýip, Seýdi ýüzüni Liýanyň ýüzüniň ýanyna golaýlaşdyryp pyşyrdady. Sen maňa haýbat atýarsyňmy? Näl atlandyrsaň, şonuň ýaly atlandyr. Ýöne eger ejem men hakda biläýse, onda muny seniň aýdandygyňy bilerin. Eger men hakda ejeme aýtsaň, menem seni kakama aýdaryn. Şonda ol seni demirçi G-de däl-de, Iona durmuşa çykjak bolýanyňy biler-de, munuň soňuna çykar. Liýa entegem öz diýenini tutup duran bolsa-da, onuň içinde bir zat üzülen ýaly boldy. Dogany öz wadasyny ýerine ýetirer. Seýdi, gözlerini gaharly uçganakladyp, Hajathananyň gapysyny açyp, onuň aňyrsynda howlukmaç gaýyp boldy. Gapynyň ilgijiniň ýapylanyny eşiden badyna, Liýa yzyna öwrülip, öýüne tarap ylgady. Hajathanadan çykanda, Liýany görmän, Seýdi Liza daýzasynyň gowuja öýüniň duran tarapyndaky tokaýa tarap alyp barýan ýoda bilen ýöräp gitdi. Seýdiniň ýalaňaç aýaklary guma batdy. Bokurdagy şeýle bir gyryldy welin, dem almasam kynlaşdy. Ol özüniň Englişe dosty hakda dil ýaranyna diýseň ökündi. Belki, bolgusyz pikirlerden saplanmak üçin Liza daýzasynyňka barmalydyr. Ah, haýatly öýe golaýlaşanda, Seýdi tor tutulan gapyny açan Liza daýzasyny gördi. Ol myhmany görüp, elindäki aşhana süpürgijini bulap, onuň öňünden çykdy. Ýel onuň uzyn mämişi köýnegi bilen gara öňlügini galgatdy. Ol ýerde kim bar? Bä! Bu senmi, Seýdi? Hany gel, salam! Liza daýzasynyň güne ýanan ýüzüni şadyýan ýylgyryş nurlandyrdy. Seýdi ädimlerini tizledi. Salam, daýza! Geç, birazrak teläriň astynda otur. Lizi Seýdini öz öýüniň töwereginde eken gülleriniň ýanyna sugunlar we tokaýyň beýleki ýaşaýjylary girip bilmez ýaly edilip, ep-esli ýokary edilip gurlan daş haýat tarapda garşy aldy-da, ony üç sany ýapraklaryny ýaýradyp oturan hoz agajynyň ýanyna, jaýyň arka tarapky ganatyna alyp bardy. Dört otagly we eýwanly kiçiräk agaç jaý, Ejesiniň gowy görüp aýdyşy ýaly, itiň keteginden seredip oturyşy ýaly bolup, depede gizlenip otyrdy. Uzyn agaçlar ony jöwzadan hem ýagyşdan gorap, bir tarapyna söýenip duran ýalydy. Ýöne bu ýerde daýzasynyň gowy görýän bägüllerini, lawandalaryny, liliýalaryny, lamanoslaryny we otlaryny näçe isleseň eker ýaly, bemes toprakly, gün düşýän ýer näçe diýseň bardy. Bu ýerde onuň bakjasy üçinem ýer ýeterlikdi. Olar arka tarapky ganaty yranýan kürsüde oturyp-oturmakalar, Liza daýzasy sorag berdi. Şeýle. Seni bu ýere ýekeje özüňi näme alyp geldi? Aý, ine, azajyk wagtlyk gezelenç etmäge çykdym. Munuň üçin mundan gowy howany oýlap tapyp bilmersiň. Ertirem şunuň ýaly gowuja gün bolaýsady. Sen piçilere gitjekmi diýip, Seýdi ertirki ýygnak ýadyna düşüp sorady. Men hiç haçan öz ýygnagymdan galamok. Mundan beýlägem galmaryn. Seýdi, daýzasynyň synçy nazaryny duýup, düşünýän äheňde başyny atdy. Soň daýzasy sözüni dowam etdirdi. Oýa bolýan adam bagtlydyr. Ol kesellerdenem gorkmaz. Dogry dälmi? Bu zatlaryň hemmesiniň seniň bagyňda ösüp oturan güller sebäpli bolmagy mümkin. Ejem olaryň käbirleriniň bejeriji häsiýetiniň bardygyny aýtýar. Hawa, mysal üçin napresnýakda dermanlyk häsiýeti bar. Ýöne munuň ýaly güller diňe meniň öýümde ösmeýär, diýip, Liza daýzasy ylalaşdy-da, eli bilen ak reňkli liýalaryň we ýabany ösýän arslan agyzlaryň sary başjagazlarynyň hem-de göze ilip duran tegmilli tyllasow lýutikleriň ösüp oturan giň meýdanyny görkezdi. Otlar nädip bejerip bilýärler? Keseli gorkuzmak üçin arslan agzyň başjagazyny açýarlar. Ine, bolany şu diýip, Liza daýzasy hezil edip güldi. Daýza, bu hakykatmy? Sen birneme solgun, nähoş görünýärsiň diýip, Liza daýza duýdansyzlykda aýtdy. Özüňi onçakly gowy duýaňokmy? Seýdi özüniň adatdakylaryndan ýadawrak duýýanyny bilýärdi. Galyberse-de, onuň ak derisi, ýüzüniň güne ýanmadyk wagtyny hasaba almasaň, mydama diýen ýaly, birneme agymtyl görünýärdi. Birazrak ýadadym, bolany şu diýip, ol seslendi. Lizi oýa batdy. Onuň gara gözleri gülmegi bes etdi. Meniň pikirimçe, sen uzak gije ýatmansyň diýip, ol gürledi. Hawa, düýn agşam birazajyk gijräk ýatdym, diýip, Seýdi boýun aldy. Beýle bolsa, bu gün ýatmaga irräk gidersiň-ä, belki? Lizi yralaýan kürsini saklady-da, elini Seýdä degirdi. Seresap bol, gyzjagaz. Wagtyňy kim bilen geçirýändigiň hakda gowuja pikirlen diýip, ol ýegenine duýdurdy. Yssy, dymyk howada gynaýjy ümsümlik durdy. Liza daýzasy özüni birgeňsi alyp bardy. Ozal ol hiç haçan başga biriniň işine burnuny sokmaýardy. Seýdi oňa jogap bermelidiginiň pikirini edip otyrka, birden jaýyň ganatynda eli bir bölek süýjüli çörekli Anna peýda boldy. Seýdiniň burçuň aňyrsyndan çykyp gelen uýasy şadyýan ýylgyryp, basgançaklardan böküp diýen ýaly ýokary çykdy. Men kişmişli we hozly çörek getirdim, ejem ýaňyja bişirdi diýip, ol demi-demine ýetişmän aýtdy-da, daýzasyny ogşady. Anna birazajyk öýüň içini aýlandy-da, Seýdiniň ýanyndaky boş kürsüde oturdy. Seýdi bolsa, şol wagt öz uýasynyň dub gozasyny gözleýän, burundugy ýatlatýandygy hakda pikirlendi. Seýdi gyssagly netije çykarmaga meýilli bolan adamlardan däldi. Şonuň üçin kiçi uýasynyň jaýyň burçunda näçeräk wagtlap duranyna düşünjek bolup, Annanyň aladaly açyk gara reňkli gözleriniň nazaryny synlady. Anna bolsa daýzasynyň bagda ýene bir bölek ýeri, bu gezek dyrnakgüller üçin depjekdigi baradaky sakyrdysyny diňläp hereketsiz oturyp bilmedi. Sebäbi onuň mundan ozal eşiden zady oňa gyzykly bolup görnüpdi. Onuň garaşan zady hakykat bolup çykdy. Anna piçilere barsalar, onda hemmesiniň gidip biljek tebigatdaky dynç alyşlary we gyzykly oýunlary hakda gürrüň bermek isledi. Emma Lizi daýzasy otlar we güller hakdaky gürrüňini dowam etdi oturdy. Seýdi muny diňe diňlänsirän bolup otyrdy. Annanyň göwnüne, özüniň uly uýasy giňden açylan öçügsi hem içine çöken gözleri bilen tokaýyň gür ýerine däl-de, öz içine seretýän ýaly bolup göründi. Ejeňe aýt, duşenbe güni men oňa kelem nahallaryny oturtmaga kömek ederin diýip, Liza daýzasy aýtdy. Sag boluň, biz kömekden hiç haçan ýüz öwürmeýäris diýip, Anna jogap berdi. Ertirlik edinen badyma derrew bararyn diýip, Lizi takyklaşdyrdy. Ine, ýene näme? Ejem ertirlige waflili süýtli heýgenek bişirýär. Şeýle dälmi, Seýdi? diýip, uýasy doganyna tarap öwrülip sorady. Näme? diýip, Seýdi hem öz pikirlerine gark bolup oturyşyna sorady. Anna, öýe çaltrak barma islegini gizläp durman, ýerinden galdy. Duşenbe güni saňa ertirlikde garaşýarys, Liza daýza diýip, ol şadyýan ýylgyryş bilen gürleşdi-de, eglip daýzasynyň boýundan gujaklady. Şeýdi-de, ýerinden galyp, daýzasy bilen hoşlaşdy. Soň gyzlaryň ikisem, ýekeje söz hem aýtman, öýüne gitdiler. Dördünji bap. Ýene tokaýda entäpdir diýip, Genrih Şwarts Oglunyň jinsisiniň epindäki böwürslen we malina miwelerini biri-birin çöpläp oturyşyna gynanç bilen pikir etdi. Ol, hiç bolmanda käwagt, bolmanda käýarym, öz aýaly Lorene kömege gelip bilmäge şatdy. Derek bu tokaýda uzak durmaga asla ukyply däldi diýip, ol pikir etdi. Onuň anna güni agşam nirede bolany şeýle göze görnüp dursa-da, dostlary bilen Strasburga gidenini aýdyp aldamaga nämä gerekkä? Genrih Derege uly umytlary baglaýardy. Ol gyzlar bilen maksatsyz gyzyklanyp ýörmesini ýeňip bilse bolýardy. Goşundan goýberilip, uruşdan gaýdyp gelen agasy Robert ýaly, öýde hiç bolmanda, käwagt bolmaga oňa näme päsgel berýärkä? Ol bu ýerde doly howpsuzlykda boldy. Saglygyna hiç hili howp abanmady. Ol täze telewizoryň öňünde suwa düşülýän geýimde güýmenip hem bikärçilik edip ýatdy. Pul tölenýän işsizler klubuň agzasy bolmak we işsizlik posobiýasyndan kanagatlanmak bilen, ol edil iş gözleme islegini doly ýitiren ýalydy. Dursana, gadyrdan, oňa öwrenişmäge maý bersene diýip, ol öz alada etýän zadyny paýlaşjak bolanda, Loren adamsyny yrjak bolýardy. Eý, Taňrym, Hudaý, ol frontdan gaýdyp geldi ahyry! Emma Genrih başgaça pikir etýärdi. Onuň özi-hä harby hyzmatlaryna seretmezden, ogluny başyna goýbermezdi. Onuň weterandygynyň ýa-da däldiginiň näme tapawudy bar? Galyberse-de, kiçi ogly Derek Graskopper jülgesindäki amiş fermer Peter Mastyň ýanynda doly hepde diýen ýaly işleýär we dekabrda on sekizi dolan badyna harby gulluga gitmegiň pikirini etýär. Robert eýýäm 20 ýaşan bolsa-da, ondan gözüňi aýyrman ýörmeli. Onuň uly ogluna Peter fermere jaň edip, oňa ýene işçi eliniň gerekdigini soramaga näme päsgel berýär? Hapa jynsysyny alyp, Genrih ony öýüň ýerzeminine, Loreniň öl kirleri alyp, örüler sebede salyp zähmetsöýer, wepaly aýal. Ol özüni aýal meselesinde bagty çüwen adam hökmünde duýdy. Loren oňa medisina mekdebinde birnäçe ýyllap okan wagtynda mydama kömek etdi. Hatda olaryň nikasy gazaply synaga uçran wagtynda-da oňa wepaly boldy. Ýadaman ogullarynyň aladasyny etdi. Genrihe şol ogullarynyň biri bilen öten agşamky tokaýa eden gezelenji hakda kyn gürrüňi etmeklik garaşýardy. Ikinji ertirlikden soň, ejesi dynç almaga gitdi. Şonuň üçin Seýdi Noemin Kaufmanyň ýanyna, eden zatlarynyň yzyny tekizlemek üçin, oňa beren torbasyny almaga gitdi. Gowy. Seniň öten agşam tokaýdan çykyp bileniň nähili gowy diýip, ikisi ýatylýan otagda ýeke galanlarynda, Noemin aýtdy. Sen tokaýda ýitip gidersiň diýip, gaty gorkdum. Ýöne, görşüň ýaly, men şu ýerde. Bu gezek seniň bagtyň çüwdi. Ýöne gaýdyp ol ýerde gezmeleme, bolýarmy diýip, Noemin eglip, krowadyň aşagyndan içine düýrlenip eşik salnan torbany çykardy. Bu ýerde biziň agşam nirede bolanymyzy we näme geýenimizi hiç kimem bilenok. Hiç kim. Seniň Liýa atly uýaň ýokdugyna begen diýip, Seýdi pikir etdi. Sag bol diýip, ol jorasyna minnetdarlyk bildirdi. Şeýdip, siz ýol boýy el tutuşyp gitdiňizmi? Haýyş etýärin, Noýmin, ol daşdakylardan ahyry. Ýöne men kör däl ahyry. Sen maşyndan düşeniňde, saňa eliňi berenini men gören däldirin öýtýärsiňmi? Gulak as, men seniň engliçeriň hakda soramaga, diýip, Seýdi jorasy bilen roluny çalşyp aýtdy. Noýminiň ýüzünden ýylgyryş şobada gaýyp boldy. Ah, olam örän owadan oglan, şeýle dälmi? Indiki annada hem, ýuwaşjadan ýene bir gezek sypyp bolaýsady. Strasburgda akla sygmajak bir zat boljakmyş. Gitjekmi? Bir zat diýäýmek kyn. Munuň biziň üçin onçakly gowy bolmazlygy mümkin. Iň bolmanda meniň üçin. Men suwda çokundyrylma adatyny taýýarlanýaryn ahyry. Ýöne men pikir etdim. Ýok, maňa käbir işler-ä ýola goýmak gerek diýip, Seýdi özüni jorasy nämedir bir zatda şübhe astyna salmaz ýaly, öz diýenine tutdy durdy. Şeýlelikde, ýigitler ýok bolsunmy? Sen ýygnaga girme kararyna berk geldiňmi? Emma Seýdi asla muny göz öňünde tutmaýardy. Ol katehizasion sapaklara-da özünden ünsi sowmak üçin gatnaýardy. Şonuň üçin wagty gelende, Hudaýyň we Amiş ýygnagynyň öňünde dyza çöküp, wada berjekdigini ýa-da bermejekdigini entäk anyk bilenokdy. Ol mukaddes däbiň golaýlaşmagy bilen pikirini üýtgetýänleriň birinjisi däldi. Seýdi uludan dem alyp sorady, Sen, dogrudanam, biz Strasburga bezenip, üstesine-de, edil köçeki gyzlar ýaly reňk çalnyp, gideris-de, hiç kim buny bilmez diýip, pikir etýärsiňmi? Sen näme tolgunyberdiň? Men seni ozal beýle ýagdaýda görmändim. Bilýärsiňmi, men nämäniň pikirini etýärin? Nämäni hemme zatdan köp arzuw etýärin? diýip, Seýdi sorady. Sen agşamky ýygnagyň aýdym aýdylýan çärelerine gatnaşyp başlaýsaň, ol ýerde amişlerden bolan bir ýigit hem seni saýlasa, soň hem, bir ýa-da iki ýyldan soň, sen oňa durmuşa çyksaň. Wah-eý! Sen birden başga aýdymy zowladyberdiň. Seýdi Ebersol, diýip, Neýmin gaharlandy. Aý, näme, zowladaýdym-da, diýip, Seýdi jogap berdi-de, gapa tarap ýöredi. Neýmin koridor bilen we aşaklygyna, basgançak bilen onuň yzyndan düşüp gitdi. Başdan geçirmeler näme? Özüňi baş aýlaýjy ýaly duýýandygyňy we gezmek isleýändigiňi ozal aýtmaýardyňmy? Eýsem, sen ozal özüňe ýetmedik zatlary duýup görmek islemeýärdiň, näme? Hä, hawa, ol aýdypdy. Hatda bar gaharyny birinden çykarjak ýaly bolup hem aýdypdy. Ýeri, indi näme indi ol islän zadyny, Deri atly oglany alypdy. Ýöne muny hiç bir ýagdaýda-da Neýmine aýtmaz. Asla aýtmaz. Ýogsam, bu täzelik tokaý ýangyny ýaly bolup, bütin ýygnak okrugyna ýaýraýar. Ondan soň hem ejesi bilen kakasy onuň bilen gönüden-göni gepleşip başlarlar. Belki-de, ruhy çopan Rojeriň öňünde, has erbedem, ýepiskopyň öňünde jogap bermeli bolar. Hemme zat şeýle tiz üýtgeýär, diýip, Neýminiň öz öýüniň deňinde başlanýan oba gitýän ýoluň gyrasynda saklananyna begenen Seýit aýtdy. Jorasy aýagynyň barmaklary bilen ýoluň gumuny gorjap durdy. Sen ýene ýygnagyň agşamky aýdym aýtma çärelerine gatnajakmy? diýip, Nuýmin sorady. Görübereris diýip, Seýdi jogap berdi-de, gitmek üçin yzyna öwrüldi. Eý, saklan diýip, Nuýmin, edil şu wagtdan başlap, öz durmuşy Seýdä bagly bolýan ýaly, özüni kemsidilen kimin duýup gygyrdy. Emma Seýdi saklanmady. Maňa öýe gitmäge çen boldy. Ejem garaşýar diýip, ol, hatda yzyna-da seretmänitdi. Bu gezek ol torbasyny ýüregine basyp, ýekelikde gitdi. Neýmini aldajak bolmagyň hiç hili manysy ýok. Aldamagyň manysy ýok. Günortandan soň, günüň iň gyzan wagtynda, Seýdi gezelenç etmäge çykanda, Liýa edil ömründe birinji gezek, ýekelikde bolmak islän, ýatýan otagynyň gapysynyň içinden ildi. Ol bilesigelijilikden dolup, Seýdiniň dokuzyny ýygnaýan sandygynyň ýanyna howlugyp baryp, ony açdy. Ol uzyn gün Seýdiniň öten agşam geýip gelen modaly ýubkasyny we köýnegini, şeýle hem, akly-garaly köwşüni ýakyndan görmegiň gerekdigi hakda pikirlendi. Ol haçan hem bolsa bir wagt şunuň ýaly zat geýjegini, iň bolmanda, ilkinji doňakçylyga çenli geýjegini göz öňüne getirip bilmedi. Köwüş ýaly, onda-da her hili görnüşlisi, gaty çekindirýärdi. Liýa sandygyň düýbüni dörüşdirende, köwşüň üstünden bardy. Ýöne ony almak üçin, ol adat boýunça üç düşege niýetlenen prostynlary, ýorgan daşlary, ýassyk daşlaryny, gap-gaç ýuwulýan esgileri, saçaklary we halyçlary çykarmaly boldy. Diňe şondan soň Seýdiniň birinji, soň hem ikinji köwşüni çykaryp, olary ünsli synap başlady. Ol olara ak baglary sebäpli, kakasy ammarda öli syçanlary tapanda, olary guýrugyndan tutup seredip durşy ýaly, ýigrenme duýgusy bilen seretdi. Liýa bu köwüş nähili täsin göründi. Wah, adaty bolmadyk bu zatlary elini degirmek bilen, Liýa özüniň çalaja günä etýänini duýdy. Sebäbi ol köwşe Seýdiden öň kimiň geýendigini göz öňüne getirjek bolup, ýigrenç bilen seretdi. Pagta nahyndan tikilen köýnegi, entegem, atyryň ysyny we tokaýyň terliginiň ysyny saklap duran etegi, nagyşly gyzymtyl goňur ýubkasy beýle bir köne däldi. Diýmek, olary Seýdiden öň hiç kim geýmändir. Eger şeýle bolsa, onda bu doganyň olary Englişer dükanyndan satyn alandygyny aňlatmaýarmy? Ýogsam, Olar onuň dokuzynyň içinde näme işleýär? Belki, Seýdi olary öňki mekdep joralarynyň üsti bilen alandyr? Liýa doganynyň agras adamlaryň ýygnagyndan bolup, Amiş ýygnagynyň hakyky agzasy bolmalymy ýa däldigi baradaky karara gelmezinden öň, daşky dünýä baradaky hemme zady bilme mümkinçiliginden peýdalanyp bilýän joralarynyň hemmesini kellesinden aýlap başlady. Şu manysynda Seýdä täsirini ýetirip biläýjek gyzlar az däldi. Onsoňam, näme üçin Seýdiniň özi başgalara täsirini ýetirmeli dälmişin? Eger pikirlenip görseň, soňkusy hakykata meňzeýärdi. Seýdi ýaly kejiri gözläbem tapmarsyň. Käwagt Liýanyň öz doganyna diňe nebsi agyrýardy. Şu ýerde Liýa kesel güjüge seretmek üçin ýygnanyşyga gitmän, öýde galmaga Seýdiniň özüniň seslenenini ýada saldy. Ejesi Seýdä, Seniň bu oýnuň başa barmaz diýipdi. Ýöne dogany öz diýenini tutup durupdy. Şonda Liýa. Seýdiniň öýde galmajygyna ynanýardy. Seýdi, aslyýetinde, araba goşulan ponä münüp, uzakdaky çemenzarlyga owunjak gülleri ýygmaga gider. Onda-da, Rebbiň gününde gitjek bolýar diýen pikir Liýanyň kellesine gelipdi. Munuň şeýle hem bolandygyna Liýa asla şübhelenmedi. Sebäbi soň olar Seýdiniň komodynyň ýokarky çekmesinden solan gülleriň çemenini tapdylar. Üstesine-de, kesel güjük agşama golaý gatap galdy. Geň zatmy näme? Şol gün onuň aladasyny hiç kim etmändir ahyry. Dogrusy, geçmişiň wakalaryny hakydasynda aýlap oturyşyna munuň ýaly pikirleriň kellesine näme üçin gelendigini Liýa düşünmedi. Hudaý öz diýenli doganyna rehim eder ýaly, häzir mähriban Seýdi bilen dyza çökäýseň-de, Seýdiniň geýimleriniň özüniň dokuzy salynýan sandygyna salyp, Liýa uludan dem aldy-da, öz doganyny günäli meýillerden halas etmek üçin göklere edil birnäçe doga-dilegiň ýeterlik däldigine düşünse-de, pyşyrdap dileg etdi. Her neneň gaýgyly bolsa-da, Liýa ýakynlaryny dünýäniň duýdansyz hem zelelli täsirinden, aýratynam, olar göge ellerini uzadyp kömek soramaýan wagtynda nädip halas etmelidigi hakda azajygam düşünjesi ýokdy. Elbetde, Seýdi öz pikirinden ýöne ýere el çekmeýär. Ol göreşer, özüni hakykat ýoluna goýmaga, edil synanyşyklaryň hemmesine tutanýerlik bilen garşy çykar. Doganynyň syryny gizlemegiň ony ölüme iteklemek bilen deň derejededigi hakda diňe pikir edenine titräp gitdi. Gadyrdan Hudaý, men eýmenç ýalňyşlyk goýberemokmykam? diýip, Liýa sorady. Genrik Şwarca, şeýdip, kiçi ogly bilen gepleşmek başartmady. Derek ertirden köp wagtlap görünmedi. Özüniň ýokardaky otagynda sakgalyny syrdy. Soň, 12 maşgala parallel bolan telefonda dosty Melwin Uornere jaň etdi. Onuň Melwin bilen gepleşiginiň arasyna hanym Ferguson, ýagny, ýaňy-ýakynda durmuşa çykan gyzy bilen gürleşmek islän aýal, girdi. Ýöne her gezek liniýany eýelemek bilen ondan sypýardy. Derek Melwin bilen gürleşip bolan badyna, Loren hemmeleri aşhana çagyrdy. Derek, ahyrsoňy, ertirlige gelip ýetende, stoluň başynda Loren bilen Robertiň arasynda eýýäm soýuzdaşlarynyň goşunlaryndan ep-esli adamy gyran öz goşunlarynyň od açmagy, ýa möhüm tema hakdaky dowamly gürrüň gidip durdy. Diňe deňizdäki söweşlerde 200 dagy esger ölüpdi. 1944-nji ýylyň başlarynda harby gulluga çagyryp, başlangyç söweş taýýarlygynyň kursuna iberilenlerinde Robert ýaňy 18 ýaşyndady. Berliniň üstüne aýgytly hüjüm etme maksady uzakda däldi. Stoluň başynda oturyp, maşgalasynyň ertirlik edinişini synlanda, Genrih Deregiň ýaňy-ýakyndaky tokaýa eden gezelenji hakda gürlemegiň hökmanmyka diýip özünden sorady. Onuň kiçi ogly howlukdy. Bir onuň agzyny süpürgiç bilen süpürip, ony tarelkanyň içine oklap goýberişindenem, soň hem, düşnüksiz sözläp, ötünç soranyndanam, oturanlara gözüni çalaja aýlanyndanam görnüp durdy. Basgançakda onuň çalt, tolgunmaly etýän ädimleri eşidilende, Genrih ol Mastlaryň fermasyna howlukýandyr öýtdi. Munuň ýaly ogly jylawlajak bolup özüni eden öňki synanyşyklarynyň hemmesini ýatlanda, Genrih Deregiň tabyn bolmazak ogludygyna, oňa täsiriňi ýetirmäge güýjüniň ýetmejekdigine ýene bir gezek göz ýetirdi. Derek ynsaply hem dogruçyl Roberte düýbünden meňzemeýärdi. Ol özüniň akylsyzlygy bilen Genrihe özüniň ýaşlyk ýyllaryny ýatlatýardy. Hiç kim, hatda hormatly Şwarsyň, Genrihiň kakasynyň özi-de, şol wagt onuň hötdesinden gelip bilmändi. Alma öz agajyndan uzaga düşmeýär. Atasy näin bolsa, ogly-da şonuň ýaly bolýar. Genrih bu hakykaty boýun alýardy. Ýöne boýun almak bir başga, munuň ýaly düşünme bilen ýaşamak düýbünden başga zatdy. Şonuň üçin Derek bilen gürleşer ýaly, has amatly wagty, elbetde, şonuň ýaly wagt, umuman, tapylsa, saýlap tapmak gerek. Adat bolşy ýaly, agras adamlar ýekşenbe günki ýygnanyşyga ertir sagat dokuzda geldiler. Munuň ýaly öňräginde, şenbe güni, erkekler jaýyň öň tarapyny ullakan aşhanadan aýryp duran aşaky gatyň haýatlaryny aýyrdylar-da, 150 adam üçin ýer boşatdylar. Käwagt azajyk köpräk ýa-da azrak gelýärdiler. Haly düşekçeleri togalap aýyrdylar. Bezeg farfory ýekeje tegmil galmaz ýaly edip arassaladylar. Bu ýerdäki mebelleri süýşürdiler. Aşhana pejini arassaladylar we gara reňke boýadylar. Howludaky hapany aýyrdylar. Mal ýatagyndaky dersi äkitdiler. Agyly tämizlediler. Adata görä, üç sagat dowam eden ýekşenbe ýygnanyşygy günortan gutardy-da, öz akymy bilen umumy naharlanma geçdi. Mundan soň garyndaşlaryňy we dostlaryňy baryp görme wagty galdy. Munuň ýaly günlere hemmeler sabyrsyzlyk bilen garaşýardylar. Ida arkasy bolmadyk oturgyçda otyrdy. Onuň bir gapdalynda Liýa, beýlekisinde Liza otyrdy. Seýdi bilen ekizler olaryň öňündäki oturgyçlarda ýerleşipdiler. Ida öz gyzlarynyň haýran ediji saçlaryna guwanmakdan ýadamaýardy. Ýaşlykda öz saçy-da şeýledi. Şu nukdaýnazarda ekizleri tapawutlandyryp bolmaýar diýen ýalydy. Ananyň inçejik boýnunyň öwrümi Meri Rufda-da takyklyk bilen gaýtalanýardy. Seýdi uýalaryndan birneme uzynrakdy, ýöne bedeni gelşiklije, ekizlerden-de örän ejizdi. Gyz kämilligi wagtynda bu şeýledi. Bu zatlara garamazdan, Ida Hudaýa doga edip, Mukaddes Sözi diňlemäge taýýar bolmaly bolan wagtynda, ýanynda oturan gyzlaryna guwanýany şübhesizdi. Ida obanyň ýoly bilen aşaklygyna gaýdanlarynda, Liýanyň özüni adatdakysyndan ýuwaş alyp baranyny ýada saldy. Bu gün irden asmandaky bulutlaryň gaty täsin bolup, owadan görünýänini görüp, Seýdi hem dymmadyk bolsa-da, adatdakysy ýaly, Meri Ruf hemmelerden köp gürledi. Şeýdibem, titreşýärler, diýip, aýtmak bilen Seýdi Idany haýran galdyrdy. Bu Idan uly gyzynyň ýüreginde, hakykatdan, nämäniň bardygy hakda pikirlenmäge mejbur etdi. Şol wagt ol gije sagat bir töwerekleri Seýda aşhananyň bosagasynda duş geleni ýadyna düşdi. Ida aşgazanynda näsazlyk bolany üçin aşak düşüpdi. Munuň sebäbi näbellidi. Ol bu golaýda şübheli hiç zat iýmändi. Ida özüne bir bulgur süýt guýupdy. Ýöne jaýyň arka tarapyndaky gapy duýdansyz açylanda, ony tasdan ýere gaçyrypdy. Ol beýle giç kimiň gelendigini görmek üçin çykanda, ýeňillik bilen dem aldy. Ah, Seýdi bu senmi? Hawa, eje. Ahyr men öýe geldim, diýdi-de, ol başga ýekeje sözem aýtmady. Giç gezelenç etýärsiň, gyzym diýip, Ida närazylyk bilen gürledi. Şeýdi dymdy. Indi Mukaddes Ýazgynyň näme öwretýänini gyzyma ýatlamak erbet bolmasa gerek. Imansyzlar bilen bir boýuntyryga girmäň. Sebäbi dogrulygyň kanunsyzlyk bilen näme umumylygy bar? Ýagtylygyň garaňkylyk bilen näme umumylygy bar? Ýöne men Runspringde ahyry diýip, Seýdi hüňürdedi-de, ejesiniň deňinden derrew geçip, basgançakdan ýokarlygyna uçup diýen ýaly gitdi. Seýdi özi bilen tokaýyň näildir bir ys bilen garyşan ýeňiljek hoşboý ysyny getirdi. Ýöne bu ysy Ida anyklap bilmedi. Sebäbi gyzy dallap aşhanadan çykyp gidipdi. Wah, eger Ybraýym Seýdi sekizinji klasy tamamlanda ony zähmet terbiýesi bilen maşgalada terbiýelemäge rugsatnama alan bolsady, Onda özleriniň uly gyzyny synaglardan we ýokary mekdebiň pirimlerinden gorap saklamak olara başardardy. Seýdä ýokary bilimi almaga rugsat bermek bilen, olara oňa daşky dünýäniň mugallymlary hem okuwçylary bilen duşmaga, şunuň bilen birlikde, şu zatlardan gelip çykýan netijeleriň üstünden barmaklaryna mümkinçilik berdiler. Ida bilen Ybraýym ýalňyşlyk goýberdiler, indi hem munuň netijesini çekýärler. Şeýdiden bolan zatlardan soň, olar akyllyrak boldular-da, Liýany şonuň ýaly täsirlerden goramak üçin, onuň on bäş ýaşy dolan badyna, onuň Ybraýymyň fermasynda işlemegi üçin rugsatnama almagyň ugruna çykdylar. Özüniň öz diýenli gyzynyň yzyndan ylgamakdan saklanmak her neneň kyn bolsa-da, Ida saklanypdy. Ene ýüregi gyzynyň munuň ýaly hereketleri bilen ylalaşmaly däldigini, bu ýagdaýa goşulmalydygyny aýtýan bolsa-da, Ol özüniň beýle etmäge hakynyň ýoklugyna düşündi. Agras adamlarda şeýle edilýärdi, onuň uly gyzy suwda çokundyrylandan soň, nätanyş dünýäniň nähilidigini bilmäge çalyşmaz ýaly, şondan öň onuň bulam-bujarlygyny bilmelidi. Ine, Ida näme üçin ýekşenbe günündäki wagzyň öň ýanyndaky gijede heçjekläp durman eken. Öýüň içi garaňkydy hem asudady. Şonuň üçin ses etmek gerek däldi. Şeýle giç çagda tokaýda, onda-da ýeke däldi. Oýlanyp ýörüp bilmegi hakdaky pikiriň özi Idany erbet etdi. Indi bolsa, Ida ýygnaga barýan ýolda Seýdiden asman hem bulutlar hakda aýdanlaryny eşitmeklik rahatlyk bermedi. Edil köp ýyllardan soň, uly gyzyna Ýaradanyň işleri açylan ýaly, onuň haçan hem bolsa bir wagt şunuň ýaly zatlary aýdany Idanyň ýadyna düşmedi. Ýok, asmana üns bermeklik, bu onuň Seýdisine asla mahsus däldi. Ol tebigaty hiç haçan Liýa-da Lizi ýaly kabul etmeýärdi. Ýygnanyşygyň bolmaly ýeri bolan Piçleriň öýi golaýda ýerleşýärdi. Şol sebäpden hem Ida gyzlary hem Lizi bilen ol ýere pyýada gitdi. Ida ýüksüz gitdi. Sebäbi iýmitli sebedi Piçlere arabada düýn agşam alyp gidipdiler. Ybraýym bolsa sygyrlary sagyp we gowuja ertirlik edinip, hojaýynyna ýygnanyşyga görülýän taýýarlyklaryň soňkularyna kömekleşmek üçin ol ýere ir ertirden gidipdi. Aýallar bilen çagalar, olaryň ýygnanyşykdaky ýerleri girgelgäniň çepindedi. Birinji, iň dowamly nagmanyň başlanaryna garaşyp otyrdylar. Bu wagt gullukçylar kimiň çagyryş wagzyny, kimiň esasy wagzy we şaýatlyk etjekdigi hakda pikir alyşýardylar. Bu wagtyň dowamynda Ida öz öňünde oturan söýgüli gyzyndan onuň gelşikli eginlerden we ak başgabynyň ýunjagazlaryndan gözüni aýryp bilmedi. Tiz ara, gaty basym, Seýdi Hudaýa we ýygnaga wada berer. Ida özüniň çuňdan hem sesli dem alýanyny duýdy. Idanyň göwnüne bolmasa, Seýdi köp zatda Liziniň ýaşlyk ýyllaryny ýada salýardy. Ine, näme üçin ol şuny ýatlap, Rebbe bil baglan we gyzynyň Liziniň durmuşynda bolşy ýaly, Runsbreginden, onuň labirintinde hem petiklerinde azaşman geçmegini diläp, gyzy üçin Hudaýa doga eden eken. Wah, ýaşlygyň soňky ýyllary pikir edişiňden gaty kyn döwür bolýar. Käbirleri üçin bu döwür şeýtanyň synaglarynyň haýa-şerinden geçen agşamky şagalaňlaryň we şunuň ýaly zatlaryň döwri bolýar. Bu zatlaryň hemmesi günä hem masgaraçylyk, diýip, ruhy çopan Ýejir özüniň ýekşenbe wagyzlarynda gaýtalap ýaşlary Isada galmalydygyna ynandyrýardy. Ida Seýdiniň sentýabra planlaşdyrylan suwda çokundyrylma taýýarlygy Rebbe tabynlykda tamamlamagynyň aladasyny hökman etmeli. Liza Marian Piçä we onuň gyzy Ada öýüniň golaýyndaky otlukda boljak naharlanma taýýarlyk görmäge kömekleşdi. Ol başga-da birnäçe aýallar bilen Mariama aşhanada ýukajyk peýnir böleklerini we gaýnadylan eti çöregiň uly bir bölegi bilen tarelkalara goýmaga kömekleşdi. Bu wagtyň dowamynda Lizi ammaryň deňinden geçýän, sany dynman artýan ýaş ýigitler hakda pikir etdi. Olaryň köpüsi eýýäm gyzlary göz astyna alyp, Runspringäniň labirintlerinde azaşyp ýörme ýaşyna ýetipdiler. Lizi durmuş tejribesi bolan aýaldy. Ol ýygnakdaky ýaşlara üýtgeşik bil baglamazlygy we örän uly umyt baglamazlygy öwrenipdi. Sebäbi onuň öz durmuşynda bolan zat gözüniň öňünde durdy. Ol durmuş prozasyny we agyr zähmetiň nämedigini bilýärdi. Hem-de geljek baradaky şadyýan arzuwlary örän ir yzda galdyryp, häzirki döwri bilen şu ýerde we häzir ýaşapdy. Umuman, şu gün eden zadyň bilen sen ertir ýaşamaly bolýarsyň. Wah, ol bu hakykaty örän gowy özleşdiripdi. Lizi Seýdä we jorasy Nyýmin Kaufmana meňzeş gyzlary ümsümjekden synlaýardy. Ol olara köp zat gürrüň berip biljekdigi, ýöne olar diňlärmikäler? Olar oňa hiç hili üns bermeýärler. Olar ýaşlygyň serhoş ediji terliginden lezzet alýardylar-da, beýlekileriň köpüsi ýaly, durmuşyň iň gowy pursatynda joşýardylar. Liziniň öz durmuşy we şo ýyllarda başdan geçiren zatlary ýadynda näl gowy durdy. Gaty erbet gynansa-da, agras adamlaryň arasynda Runspringe diýip atlandyrylýan göçgünli döwürden soň, onuň bar umydy weýran bolupdy. Onuň şol wagtda durmuşa çykyp, köp çaga dogurmak isländigine Hudaý şaýat. Munuň deregine, öz maşgalasyny edinme umydy ýyl geçdigiçe hyýaly zada öwrüldi. Şeýle-de bolsa, her neneň zat bolan hem bolsa, Lizi ýakymsyz zat hakda dowamly pikir etmäge endik edinmändi. Ol öz ýakynlary bilen ýaşamaga, şatlanmaga we şatlygyny paýlaşmaga çalyşýardy. Ine, mysal üçin, Idanyň dört gyzy Liza aňrybaş ýaş bagtly gyzlar ýaly bolup görünýärdi. Şeýle duýgy, aýratynam, Lizi özüniň ýygy-ýygydan çagyrylýan ýerindäki, ýagny olar bilen nahar stolunyň başyndaka bolýardy. Lizi mümkin boldugyça, doganyny baryp görme mümkinçiligini sypdyrmaýardy. Olar biri-birine dürli wakalary gürrüň berip, nähili gürleşýärdiler. Aýratynam, Ida gyzlyk döwürlerini, öz erkek we aýal doganlaryny, ylaýta-da, Oreşnikow oýlugynda ýaşaýan uýasyny we onuň 38 ýaşda on çaga edinenine, ýene birine göwrelidigini ýatlaýardy. Käwagt Lizi öz erkek hem aýal doganlarynyň hemmesiniň şu töwereklerde, Induşin depesiniň golaýlarynda mesgen tutmaklaryny nähili isleýärdi. Gyrawly, aprel aýlarynda ýaşyla bürenýän, oktýabr aýlarynda saryly, mämişi geýinýän bu depeler bilen onuň ýaşlykdan näçe ýatlamalary baglanyşyklydygy, käwagt dokmanyň sarymtyl-ýaşyl, nefritiň, Ýakut daşynyň we klýukwanyň reňklerindäki sapaklary gara agajyň we çal külüň reňkindäki sapaklar bilen garyşýan ýaly. Bu ýatlamalar başga, agyryly ýatlamalara öwrülýär. Şeýle-de bolsa, şunuň ýaly aýdyň günde, şeýle mawy asmanly günde, liji ýürek şekilli ýapraklary hatda jöwzaly günde-de goýy kölege berýän ýaýraň şahaly lipanyň astyndaky otlaryň üstünde naharlanmak üçin ýazylan mata böleklerinden tikilen düşekçeleriň üstünde ýakymly bolan jaýyň arka tarapyndaky howla çykdy. Liziniň özüne her neneň nebsi agyrsa-da, gaýgyly ýatlamalara berlip oturmady. Içerden ilki erkek doganlary, soň hem aýal doganlary nahara çagyrmanyň wagty gelipdi. Ol Eberçiler maşgalasynyň ullakan düşeginde oturyp, Ida, Liýa hem Anna bilen naharlanar. Meri Ruf bu wagt kiçi çagalar bilen oýnar. Seýd bolsa, uly gyzlaryň birnäçesi bilen bile bir topary emele getirip, gülüşerler we el çarpyşarlar. Lizi hiç bir zada seretmezden, bagtly bolmagy başarýan şadyýan adamlaryň arasynda gürrüňdeşlikden lezzet alar. Eýsem bu nähili şatlyk? Bäşinji bap. Kuoriwel bilen Atglen aralygynda ýöreýän otly 372-nji ýoldan uzakda geçýärdi. Şonuň üçin onuň sesi Eberslaryň ýanyna seýrek gelýärdi. Diňe käwagt, daň ýaňy sazy berendäki ir ertirlerine guşlar joşgunly jürküldeşip başlamazlaryndan, Liýa düşeginden turup, aýaklaryny agaç poluň üstüne goýmazyndan öň, bu ýere otly tigirleriniň sesi gelýärdi. Ine, häzirem Liýa bu ýerden köp miller daşda asuda, ýeliň bimaza etmedik howasynda inçejik hem gorkunjyrak ses eşitdi. Goňur iş köýnegini we öňlügini geýmäge taýýarlanyp durşuna, Liýa otlynyň daşlaşyp barýan sesine gulak asyp durdy. Erol ammara gyssagly baryp, bu duşenbe ertirinde işe kakasyndan öň başlasa, kakasy baý haýran galar-da. Ýöne Liýany nähilidir bir täsin, howsalaly, Dowulçy! diýen ýaly duýgy düşekden turzup, nobatdaky gijeki gezelençden soň, asuda uklap ýatan Seýdiden, mümkin boldugyça, tizräk daşlaşmaga mejbur etdi. Dogany ukusyny doly alman, gündelik işleriň hötdesinden nädip gelýärkä? Bu Liýa üçin syr bolup galýardy. Ah, oňa indi çagalykda Seýdi bilen bile lezzet alan aladasyz günjagazlary nähili ýetmezçilik etýärdi. Ýatda galan şunuň ýaly näzijek zatlar tomsuň gowy günlerinde oýnalan klas oýunlary, Lije daýzasynyň öýünde myhmançylykda geçirilen agşamlar, sowuk hem ýagyşly günlerdäki Oýmagy tap oýny degişlidi. Olar kiçijik agaç paýtunlarda, zygyr süpürgiçlerden uly bolmadyk, ejesiniň olaryň her biri üçin mata böleklerini tiken guramyşyna dolanan ýüzsüz gurjaklary ammaryň daşynda süýräp oýnamagy gowy görýärdiler. Ajaýyp günleriň birinde Piçileriň fermasyna barýan ýolda olar biri-birine iň gowy joralar bolup galmaklyga wada berdiler. Her neneň ýagdaý bolsa-da, diýip, Liýa aýtdy. Seýdi-de, aňsat hem asuda ylalaşyp, uýasynyň elinden tutdy-da, ýylgyrdy. Şol wagt onuň ýaňaklarynda mährem çukurjyklar peýda bolupdy. Liýa özleriniň hemme zatlarynyň umumy bolan we biri-birinden hiç zady gizlemedik wagtyny küýsedi. Indi bolsa, Seýdi aýdylyşy ýaly, olam däl, bu-da däl bolup galdy. Duşenbe günleri nahar taýýarlap başlamalylaryndan öň, ejesi bilen Seýdi kir ýuwýardylar we ilki ýuwan kirlerine seretýärdiler. Ýöne bu gün eýýäm ammarda işläp ýören Liýa ejesiniň Seýdini oýarjak bolup, oňa turmagy haýyş edip ýüzlenýän sesini eşitdi. Azajyk wagtdan soň, ejesiniň sesi Anna bilen Meri Rufuň ýatýan otagynyň penjiresinden eşidildi. Günjagazym, turmaga bir çen boldy, diýen ses Liýanyň gulagyna baryp ýetdi. Aşhana dolanyp geldi-de, Liýa özüne ýaňyja taýýarlanan apelsin şirasyny guýdy. Aşhana ilki bolup, ejesine kömek etmek üçin ýerzemin gata düşmäge taýýar bolan ekizler geldi. Şeýdi syrkawlapdyr, diýip, Liýanyň ýüzündäki haýran galma alamatyny görende, Meri Ruf düşündirdi. Sebäbi kir ýuwmaklyk olaryň uly doganynyň işidi. Syrkawlapdyr ýa-da gaty erbet ýadapdyr diýip, Anna belledi. Onuň arassaja ýüzünde entegem uky yzlary bildirip durdy. Muny eşidende, Liýa asla haýran galmady. Ertir bilen şunuň ýaly ýerinden turup, bilmän ýatar ýaly, Seýdi öýe haçan geldikä? Hut şu gün Liza daýzam bagda işlemäge ejeme kömek etmekçidi ahyry. Liýa bu gün ertirlik naharyna Liza daýzasynyň gelýändigini ýatlamak üçin ýerzemin gata ylgap düşdi. Sen ýadadyňmy? Ýüzi-gözi ýeterlik derejede tapdan düşen ýagdaýda görünýän Idanyň ýadyna Liziniň, dogrudanam, şu gün geljekdigini gyzlaryň bolsa, birazajyk dynç almalydygyny ýygnakda aýdany ýadyna düşüp başyny atdy. Birazajyk dynç almalydygyny, ýygnakda aýdany ýadyna düşüp başyny atdy. Lizi näli gowy aýal. Hawa, Seýd onuň öýüne barypdyr, diýip, Liýa aýtdy. Menem, Lizi daýzama kişmişli hem hozly çörekden hödür etmek üçin, bardym diýip, Anna-da boýun aldy. Hä, ine, näme üçin meniň süýji çöregim şeýle tiz tükenen eken diýip, ejesi ýüzündäki adaty ýylgyryşyny görkezmän seslendi. Lizi daýzam köpden bäri bizde ertirlik naharyny edinenok. Onuň bize ýygy-ýygydan gelmeýänine gynanýaryn diýip, Liýa aýtdy. Ýöne aslyýetinde, seniň daýzaň bu ýere her gün diýen ýaly gelýär diýip, ejesi jogap berdi. Bu welin hakykat. Ýöne Liýa Liziniň ýanynda bolmagy diýseň gowy görýär. Onuň bilen gürrüňdeşlik baharyň ýagşy ýaly köşeşdirýärdi we terlendirýärdi. Liýa sekiz adam üçin taýýarlanan stoluň başyndaky agaç oturgyçda Liza daýzasynyň ýanynda oturdy. Daýzasy adatça, onuň ejesiniň çep tarapynda oturýardy. Ýöne bu gün ol azajyk aňry süýşüp, Liýa bilen Meri Rufuň arasynda ýerleşdi. Kakasy, mydama bolşy ýaly, stoluň başdaky ornunda ýerleşdi. Soň naharyň öň ýanynda Hudaýa doga etjek bolanlarynda, aşhana Şeýdi geldi-de, Annanyň ýanynda oturdy. Kakasy oňa gaharly nazar bilen seretdi-de, soň başyny egip, Hudaýa doga etdi. Şeýdiniň peýda bolmagy bilen aşhanada bir hili eziji, söz bilen beýan edip bolmaýan dartgynlylyk emele geldi. Özem muny hemmeler duýdular. Kakasy bilen ejesi özleriniň uly gyzlarynyň hereketlerini aňýardylar. Liýa muňa doly ynanýardy. Beýle eziji atmosferada Liýa özüni erbet duýdy. Ol ozal munuň ýaly dartgynlylygy, aýratynam, stoluň başynda iň ýakynlary bolanda, hiç haçan duýmandy. Ejesiniň beýleki erkek hem aýal doganlary bu ýerden uzakda ýaşaýardylar. Olaryň biri Oreşnikow çöllüginde we Semerhilde, beýlekileri bolsa Graskoper jülgesinde ýaşaýardylar. Ýöne olar Liza daýzasy bilen olaryň hemmesinden-de köp görüşýärdiler. Sebäbi ol depäniň üstünde şeýle golaý ýerde ýaşaýardy welin, nahara çagyrýan jaňy bir gezek kaksaň, olara gelýän wagty hem bolýardy. Olaryň bagtyna, Liza islendik gürrüňdeşlige şatlyk getirip bilýärdi. Ine, bu günem özleriniň gürrüňdeşligini we naharyny, heýgenegini we kakydylan doňuz etini hem-de waflisini paýlaşýan ejesiniň uýasy üçin Hudaýa minnetdardy. Köp ýyllaryň dowamynda Liýanyň daýzasy Idanyň hemme gyzlaryny tanyşdyryşy ýaly, Liýany-da Hudaýyň ýaradan zatlary, aýratynam, ownuk haýwanjyklaryň patyşalygy bilen tanyşdyryp gelýärdi. Şeýle-de bolsa, daýzasynyň gürrüňleriniň hemmesini diňe Liýa özüne siňdirýärdi. Liýanyň ýadyna gowy howaly günleriň birinde bu bir wagtlar bolupdy. Özüniň ünsüni Liza daýzasynyň belkajyklaryň öz guýruklary bilen nämeler edip bilýändiklerine çekeni düşdi. Bärik seret, janym diýip, Lizi daýzasy şol wagtlar üç ýa-da dört ýaşlarynda bolan Liýa aýtdy. Seret, olar guýruklaryny kellesiniň üstünde nähili saklaýarlar, edil saýawan ýaly. Güýzüň gelmegi bilen bu ýerlere gelýän ýagyşly döwürde belkajyklaryň öz guýruklarynyň astynda gizlenýändiklerini Liýa Liza daýzasyndan bildi. Jaýyň arka tarapky howlusynda ösüp oturan ýaýraň şahaly agaçlaryň aşagynda oturanda Liza daýzasy körpeje Liýa gürrüň berýärdi. Belkajyklar özleriniň guýrujyklaryny başgaça-da ulanyp bilýärler. Eger olar doňan ýerde iýmitini iýmeli bolsalar, onda olar yzky aýaklarynyň üstünde oturyp, guýruklaryny arkalaryna ýüňli şarf ýaly edip ýapýarlar. Şeýdibem, gyzynýarlar. Körpeje Liýa üçin daýzasynyň gürrüňleri şeýle gyzyklydy. Şonuň üçin ol ondan şol syrlary paýlaşmagyny gaýta-gaýta haýyş etýärdi. Ol agaçlarda aşak, ýokary ylgaşyp ýören belkalary synladygyça-da, daýzasyndan gürrüň bermegini tutanýerlilik bilen soraýardy. Seniň özüňi ýeke duýýan kimdir biriniň özüňi gujaklamagyny we eziz görmegini isleýän wagtlaryň bolýarmy? diýip, Liza daýzasy oňa haýran galdyryjy soraglar berýärdi. Hawa, belki, bolýandyr diýip, gyzjagaz üç uýasynyň we köp sanly garyndaşlarynyň bardygyna garamazdan, aslynda özüni ýeke duýýan wagtyny ýada salmak kyn bolsa-da, oýnaşykly jogap berdi. Eýsem, belkajyklar ýekesireýärmikäler? Sen nähili pikir etýärsiň? Şu sözlerden soň, Lizi belkajyklaryň özlerini öz guýrugy bilen gujaklaýşyny görkezmek üçin, özüni elleri bilen gujaklady. Ah, bu olar üçin nähili teselli bolýar! diýip, ol uludan dem aldy. Daýzasynyň özi şeýle ýekesireýärmikä? Liýa şuny bilmek isleýärdi. Galyberse-de, onda gujaklar ýaly adamsy boldumyka? Ol tokaýda, o diýen tokaýda-da däl, ýöne onuň ýanjagzynda ýekeje özi ýaşaýar. Sen belkajyklary örän gowy görýärsiň öýtýärin, daýza, diýip, Liýa belkajyklaryň öz guýrujyklary bilen edip bilýän zatlarynyň hemmesi hakda oýlanyp oturyşyna sorady. Munuň ýaly gelşiklije haýwanjyklar kime ýaramaýar? Özleriniň hüžžük guýrujyklaryny kellesiniň üstünde saklamaklyk ýa-da yzlarynda süýräp ylgamaklyk olara lezzet berýär, diýip, Liza şobada seslendi. Ýöne, tumşujyklary hemmesinden-de gelşikli, olar edil saňa ýylgyryp seretýän ýaly. Munuň ýaly pikir Liýanyň kellesine hiç haçan gelmändi. Şondan bäri her gezek bir ýerde belkajyklary görende, ol bu haýwanjyklaryň öz guýruklary bilen etýän zatlaryny synlaýardy we hüžžük tumşugyndaky gülkünç ýarym ýylgyrşy görýärdi. Şu wagtam Liza daýzasynyň ýanynda oturan Liýany bir pikir terk edip gidiberenokdy. Ony berkden-berk gysyp gujaklasamyka? Olaryň biri-birine şeýle ýakyn, has takygy, şeýle dostlukly gatnaşykda bolan wagtlaryndan bäri näçe wagtlar geçipdi. Bu örän köp wagt mundan öň bolan ýaly bolup görünýärdi. Ejesiniň gyzlaryny gowy görüp sypalama mümkinçiligini deňesinden geçirmeýärdi. Kakalary agşamlyk naharyna gelende, olaram onuň bilen biri-birlerini gujaklaýardylar. Elbetde, daýzasam özüni kimdir biriniň gujaklanyny duýmak gerek. Onda-da, oňa başgalardan köp duýmak gerek. Liýa munuň ýaly zatlaryň öz kellesine näme üçin gelýändigine düşünmedi. Ýöne barybir, olar hakda pikir etdi. Hut şunuň üçin hem Liýa özüne şu gün, göni şu ýerde Liza daýzasynyň elini gysmaly ýa-da hiç hili sebäpsiz bolsa-da, boýnundan gujaklamaly diýen karara geldi. Hawa, ol şeýle hem eder. Ertirlik nahary wagtynda Seýdi özüne kakasynyň seretýänini duýdy. Ejesiniňem, belki, Olar öten agşam olaryň Seýdiniň gije öýe gaýdyp gelenini eşidendirler. Şonuň üçin hem indi ony bir zatda şübhe astyna alýandyrlar. Ol dem alyp, demini bir-iki minutlap saklap, soň hem demini goýberdi we hemme zat hakda asuda pikirlenmäge çalyşdy. Liýa beren sözünde durman, ejesine hemme zady aýdaýdymka? Belki, kakasy Liýadan olaryň umumy erbet, heläk ediji, agyr syryny bilendir. Seýdi şeýle bir ýadawdy welin, hatda mundan beýläk bu hakda pikir etmäge-de güýji galmandy. Ol şeýle ejizläpdi welin, elindäki ýabagy zordan saklaýardy, stoluň başynda oturyşyna titreýärdi diýen ýalydy. Iýmitleriň ysy bolsa, onda ýürek bulanmany döretýärdi. Onda haçan dynç alma, gyşarma we hiç bolmanda azajyk irkilme mümkinçiligi bolarka? Belki, Ejesi günortanlyk naharyndan soň, Anna bilen Meri Rufy alyp, Jorjtauna dükana gidende bolar. Liýa kakasy bilen howluda işlär. Şeýdip, ol elbetde eger ejesi garşy bolmasa, öýde ýeke galar. Diýmek, ol örän tiz ara bir sagat, belki-de, iki sagat wagt tapyp biler. Ýöne özüni gowy duýsa bolýar. Bäş günden soň, biz ejemiň garyndaşlarynyňka myhmançylyga gideris, diýip, Meri Ruf hemmeleri ýylgyrmaga mejbur edip aýtdy. Dogan oglan Rebeka maňa özüniň we beýlekileriň Enn üçin ýürek şekilli guramyş tikýänini ýazypdyr. Megerem, ol onçakly uly däl. Ony toýda Fanniniň garyndaşlary sowgat berýärler. Aslynda bu täzelik stoluň başynda oturanlaryň hiç birini gyzyklandyrmady. Şeýde-de, Liýa-da görnüşine görä, ejesi-de güýz gelende, ejesiniň dogan oglanynyň gyzy bilen onuň ýigidi, Nafanail Kingi, özleriniň ýygnak okrugynda giýew hem gelinlik diýip yglan ederlerine garaşýardylar. Elbetde, noýabrdaky toýa Ebersleryň bütin maşgalasy çagyrylýardy. Enni Mastyň durmuşa çykjagyny eşidende, diňe Seýdi geň galdy. Adata görä, ýaş boýunça maşgala tutma gezeginiň özüniňkidigini Seýdi bilýärdi. Bilmesine-hä, ol bilýärdi, ýöne Deri Şwarsa bolan yhlasly meýilli sebäpli, içinden bu pikirinde gaty güýçli garşy çykdy. Ol näme etsekä? Olaryň Lizi daýzasynyň ertirlik naharyna çagyrany nähili şowly boldy. Ejesiniň üstüne syhakdan geçirilip peýnir sepilen ajaýyp heýgenegini iýenden soň, Liýa doly diýen ýaly lezzet aldy. Kakadylan doňuz eti bilen otda gyzardylyp bişirilen çörekden soň wafli üçin ýer galmady. Şeýle-de bolsa, ol birini iýdi-de, kerkaw agajynyň şiresiniň süýjüsini ýumşatmak üçin üstünden gara kofe içdi. Şol pursatda ol ertirlik nahary wagtynda öz-özüne meňzemän, öz garşysynda hiç hili hereketsiz diýen ýaly, ýüzüni ak tam edip we düýbünden perwaýsyz nazarly oturyp, ýuwaş gürleýän Seýdini synlady. Göni açylan ýalpyldaýan, çyparrak saçly Anna, adatdakysy ýaly, ümsüm otyrdy we käwagt umumy gürrüňe iki, üç söz oklap, esasan hem, her nahardan goşmaça soramak üçin gürläp otyrdy. Agşam gijeki berk ukudan soň, şähdi açyk hem güýçli bolan Meri Ruf, ejesi hem Lizi daýzasy bilen joşgunly gürleşip otyrdy. Kakasy ýeke agyz söz aýtmady. Megerem, örän ajygandyr. Ejesi barada aýtsak, ol uýasyny görenine şatlandy we Lizä, eger islese, ýekşenbe güni gelse, Öz sözlerine görä, bile Peter bilen Fannini hem çagajyklaryny görmäge gitmekligi teklip etdi. Elbetde, bu has gowy bolardy diýip, Lizi şatlyk bilen razy boldy. Birnäçe hepdeden soň bolsa, Fanni özleriniň hemme zadynyň taýýardygyny aýtsa, biz olara alma ýygmaga kömek ederis, diýip, ejesi aýtdy. Senem näme üçin biziň bilen gitmeli dälmişiň? Eje, Liza daýzam bize almadan mürepbe gaýnatmaga kömek edermi diýip, Meri Ruh jogaba garaşyp durşuna, doňňara daş bolup galdy. Liýa munuň ýaly şatlykly işe gatnaşmaga daýzasynyň razy bolaryna umyt baglady. Ejesiniň uýasynyň ýanynda bolmaklyk nähili gowudy. Soňky döwürde Seýdi nähili gödek hem haýasyz bolan bolsa, daýzasy şonça-da şadyýan hem mylakatlydy. Maşlarda-ha iň gowy gyzyl, süýji alma, bar, dogrumy? diýip, Lizi daýzasy almany dişläp belledi. Uhu, ol almadan gaty gowy alma mürepbesi bolýar, diýip, Meri Ruf gürledi. Lodidenem, Grenni Smitdenem, diýip, Anna agras görnüşde ekiz taýynyň üstünden oýun edip aýtdy. Kakasy gürrüňiň manysyny ýaňy düşünen ýaly edip, Seýdä seretdi. Adamlaryň köpüsi almalara owadan ady üçin däl-de, tagamy üçin baha berýärler, diýip, ol belledi. Ýarylanlardan, ýaňy agaçdan düşenlerinden, adatça, alma mürepbesini gaýnatmaýandyklaryny siz bilýärsiňizmi? Olary limonad üçin goýberýärler, diýip, sözi ejesi alyp göterdi. Şeýle bir pursatda gaşyny çytyp, gözlerini ýaldyratdy, ýöne sesini çykarmady. Muny diňe Anna duýdy-da, düşünýän äheňde başyny atdy. Liza daýzasy dartgynlylygy duýan bolsa gerek. Şol sebäpden hem, diňe limonad üçin ýaramly bolan almalary-da, her hili tagam beriji we başga-da zatlar bilen saçaga äberse boljakdygyny aýtdy. Daýzasy edil Seýdä ýüzlenýän ýalydy. Sebäbi oňa seredip gürleýärdi. Liýa! Lizi daýzasynyň näme diýmek isleýänine düşündi. Adam büdremelere we urgulara garamazdan, eger başda arassa hem gowy bolsa, wagtyň geçmegi bilen, düzelmek üçin belli bir tagallany eden ýagdaýyňda, gowulyga tarap üýtgäp bilýär. Lizi daýzasy näme diýýänini bilýärdi. Hut şol hem Liýany alada goýdy. Stoluň üstündäki gap-gaçlary ýygnamaga kömek edende, umuman, Lizi Brenemanyň özüniň Ruşbrengisi hakda käbir zatlary bilse erbet bolmazdy. Elbetde, muny daýzasynyň özünden soramaklyk Liýanyň kellesine-de gelmezdi. Munuň ýaly zat hakda degerli sebäbi bolmasa soramaýarlar ahyry. Onda-da Liýa ýaly gyzlar soramaýarlar. Şeýle-de bolsa, bilseň erbet bolmazdy. Günortan, Seýdi düşekde süýndi-de, uklady we bir sagatdan soň oýandy. Ejesi bilen gyzlar dükandaka, onuň birazajyk dynç alyp turany nähili gowy boldy. Liýanyň ammarda ýa-da bagdaky mal ýatajygyndadygy belli zatdy. Ol şol ýerde iş etmegi gowy görýärdi. Ýöne Seýdi ony mydama öýüň daşynda bolmaga çalyşýanyna hiç haçan düşünmändi. Krowadyň gyrasynda oturan ýerinde Seýdi gaty gowy pallady. Liýa, Derek hakda aýdany nähili gynandyryjy zat. Ol ýalňyşlyk goýberdi. Özem muňa gaty gowy düşünýärdi. Ol we Deri, hawa, özleriniň gatnaşyklary onuň üçin aşa gymmatdy. Şonuň üçin ol uzak geçmişdäki çagalyk samsyklygyny hasaba alman, söýginiň nämedigine düşünmeýän bir gyz bilen öz syrlaryny paýlaşmalydy. Seýdiniň özüne Liýanyň bir wagtlar Faniniň uly ogly bilen gezelenç edenini gürrüň bereni ýadyna düşdi. Iona haçan hem bolsa bir wagt özüniň maňa öýlenjegini aýtdy diýip, Liýa şatlykdan ýaňa gözlerini uçganakladypdy. Saňa öýlenýär? diýip, Seýdi gülüpdi. Bolgusyz bolup eşidilýänine düşünýärin diýip, uýasy dowam edipdi. Elbetde, bolgusyz diýip, Seýdi edepsizlik bilen Liýanyň gözüne seredip belläpdi. Sen hormatly on ýaşa çenli ýaşap, Iona Mast bilen gizlin gepleşdiňmi? Liýa gyzaryp, utanyp ýylgyrypdy. Hawa, şoňa meňzeýär. Sen oňa durmuşa çykjagyňy aýtjak bolýarsyňmy? Bu dünýäde men başga hiç kimi söýmeýärin, diýip, Iona Mastyň ady tutulanda, gözlerinden tyllasow bagt uçganaklary çüwdürilip çykan Liýa aýtdy. Ho-ho! diýip, şeýdip pyşgyrypdy. Indi ol bu romantiki duýga düşünerdi. Şol wagt bolsa, uýasynyň akmaklygynyň üstünden uludan gülüpdi. Ol nähili gögele bolan eken, entäk aýal maşgala dälkäň, bütin ömrüňi kim bilen geçirmek isleýäniňi nädip bilip bolsun? Şu ýerde Seýdi öz batyr uýasynyň özünden ruhy boýunça nähili uzakdadygyny birinji gezek ýiti duýdy. Hiç zat, ýa-da asla hiç zat diýen ýaly, Liýany hak ýoldan çykaryp bilmez. Sürüden aýrylyp galma pikiri hiç haçan onuň kellesine gelmedik bolsa gerek. Seýdi Liýan ejesiniň gülgüne we melewşe petunileriniň, amaratlarynyň ösüp oturan we şäher garlawajynyň hol ýokarda höwürtgesini guran ýerindäki howlynyň içinde gurlan bag kümmesinden tapdy. Howluda, iň beýik kerkawyň aşagynda, kružewaly bölek ýaly bolup, onuň töweregine oýulyp nagyşlanan ak agaç oturgyç durdy. Salam, Liýa diýip, Seýdi kümä golaýlanda, uýasyna ýüzlendi. Ol duýdansyz barany sebäpli, gorkan Liýa bilen söhbetdeşligiň ilki başyndan ýola barmazlygyny islemedi. Liýa yzyna öwrülip, onuň ukusyny alan gözlerini gördi-de, ýerde işini etmegini dowam etdirdi. Birazrak uklap turduňmy? Seýdi başyny atdy. Näme üçin geldiň? diýende, Liýanyň sesinde ýaňsy eşidilen ýaly boldy. Aý, ýöne birazajyk gürleşmek isledim. Ine, şu bar bolany diýip, Seýdi jogap berdi. Liýa başyny köp manyly atyp, ýene ýaňsyly ýylgyrdy. Men pikir etdim. Seýdi hiç zady duýmadyk ýaly bolup, sözüni dowam etdirdi. Içiňde saklamagymy haýyş eden zadymy ýaňran dälsiň diýip, pikir etýärin. Men hiç kime hiç zat aýdamok. Seýdiniň üstünden daş aýrylan ýaly boldy. Liýanyň sözleri ony köşeşdirdi. Diýmek, sen hiç kime aýtmansyň-da? Ýok, Lizi daýzama-da, kakama-da, hatda ejeme-de aýtmadym. Bu habar Seýdini begendirdi. Ol Liýany tanaýardy ahyry. Şonuň üçin. Maşgala gürrüňlerinde Deriniň adynyň tutulmajagyna ynamly bolup bilýärdi, eger Rebbiň islegi şeýle bolsa. Altynjy bap. Peter bilen Fany Maslar el tutuşyp, günortan sagat bir töwerekleri ferma gelen Liýanyň doganlary, ejesi we Lizi daýzasy bilen bile gelen paýtunyny garşy almak üçin çykdylar. Hoş geldiňiz, maşgala! diýip, olar myhmanlary mähirli garşy aldylar. Bu ýekşenbe günündäki ýöriş ýarym sagatdan köp dowam etmedik bolsa-da, bulutsyz asmandaky Gün hemmeleri süllerer ýaly edip ýakyp barýardy. Iona bilen onuň ýedi dogany aşhanadan jaýyň arky tarapky howlusyna geçdiler. Enni, Rebekka, Keti we Marta Master, Seýdiniň, Liýanyň we Pensilwan nemisleriniň dillerinde gürleşýän ekizleriň daşyna üýşdüler. Bu wagt Iona, Ilýa, Isak we körpeje Ýeremiýa ellerini arkalaryna tutup we ýylgyryp, aňyrrakda durdular. Kakalary arabany çykaryp, halys dolan ata iým bermek we ony suwa ýakmak üçin mal ýatagyna ugrady. Petrem şobada şol tarapa ýöredi. Fanni bu wagt myhmanlara buzly çaý hödür etdi. Çagalar, siz talyň kölegesinde çaý içip bilersiňiz, diýip, ol olara egniniň üstünden ýylgyryp seredip barşyna, olary yzyna düşürip, jaýyň arka tarapky howlusyndan alyp geçdi. Biziň ejemiz siziň ejeňiz hem daýzaňyz bilen arkaýyn gürleşmek isleýär, diýip, Enni Seýdiniň gulagyna düşbülik bilen pyşyrdady. Muny tötänden eşiden Liýa gürrüňiň näme hakda boljakdygyny bilesi geldi. Geliň, howluda kölegede oturalyň diýip, Seýdi teklip etdi. Bu ýerde näme diýseňem, şemal bar. Liýany yrjak bolmak gerekmi? Ol öýde işiniň ýoklugyny düşündi. Ýeri, näme? Ol açyk howada höwes bilen oturyp, Fani daýzasynyň çagalary bilen gürleşer. Ýogsam, olar on üç ýaşdan 20 ýaş aralygyndadylar. Olara çaga diýer ýalam däldi. Mundan başga-da, Liýa Iona bilen gürleşmäge ýagdaýyň bolaryna umyt baglady. Olar şeýle köp wagtdan bäri görüşmändiler. Anna, Fani daýzasyna we gyzlarynyň her birine öz nagyşlap el ýaglygyny paýlaýança, aşhanadan gitmediler. Sag bol diýip, bir agyzdan diýen ýaly, Enni, Rebekka, Keti we Marfa deňine aýtdylar. Anna garyndaşlaryny el işleri bilen haýran galdyrmagy gowy görýär, diýip, tolgunan ejesi aýtdy. Onuň ýüzüni ýylgyryş ýagtyltdy. Sowgady alanyňdan, bereniň ýakymlyrak bolýar diýip, Meri Ruf kellesini ekiz taýynyň egnine goýup makullady. Soňra olar, edil höwürtgedäki iki guşjagaz kimin, biri-birine ýapyşdylar. Lizi daýzasy özüniň razylygyny beýan edip, kellesini tassyklaýjy äheňde atdy. Soň olar buzly çaý aldylar-da, howa soňky derejesine çenli gyzan bolsa-da, howla çykdylar. Howlynyň bir burçundaky kölegede hemmesine ýer tapyldy. Iona bilen onuň inileri, şol sanda üç ýaşlyja Ýeremiýa-da aýaklaryny aşaklaryna salyp, aýbogdaş urup, gyzlardan ep-eslije aralykda oturdylar. Ýöne olaryň näme hakda gürrüň etýändiklerini eşder ýaly ýerde oturdylar. Seýdi bilen Enni aýry oturdy. Liýa, Anna, Meri Ruf bilen Mastyň dört gyzy olara golaýrak oturdylar. Ýene azajyk wagtdan bizem ýekşenbe agşamlaryna geçirilýän aýdym aýtmalara gatnaşyp başlaýarys diýip, Rebekka özüniň şatlykly sabyrsyzlygyny gizlemän gürrüň berip başlady. Bu eýýäm käbir zady aňlatýar, dogry dälmi? Liýa başyny atdy. Siziň topragyňyzda näçe adam bar? diýip, ol Rebekkanyň entek on bäş ýaşamadygyny unudyp sorady. Häzirlikçe men hiç haýsyna-da giremok diýip, Rebekka ýylgyrdy. Bu barada-da gowusy Enniden soramaly. Ýa-da Ionadan. Olar agşamky aýdym aýdylma çärelerine gitýärler. Öz adyny eşidende, Enni derrew bärsine seretdi. Şol wagt onuň gara buýra saçlary baş gabynyň astyndan çykdy. Ol bu güýzde durmuşa çykma hakda pikir ederde juda ýaş görünýärdi. Şeýdi-de, yzyna öwrüldi-de, Siz näme hakda gürrüň etýärsiňiz? diýip, Enni gyzyklandy. Rebeka çalaja-da çekinip durman, şobada gaýtalady. Liýa biziň ýygnak okrugymyzda agşamky aýdym aýtma çärelerine ýaşlaryň köpüsiniň barýandygyny bilmek isleýär. Anyk aýdyp biljek däl, ýöne adam sany gitdigiçe köpelýär. Gyzlaryň hemmesiniň öz harydary bar, şeýlemi? diýip, Seýdi sorady. Bu söz, gyzlar her neneň gizlejek bolsalar-da, gülki partlamasyny döretdi. Liýa oglanlaryň kikirdeşip we pyşyrdaşyp, otuň üstünde ýykylyp ýatanlaryny gördi. Bu wagt Liýa seredip. Bile gezelenç etmek islemeýärsiňmi? diýmek isleýän ýaly edip, başyny atyp oturan Ionadan başga hemmesi şeýle etýärdiler. Ýa-da ol ýöne bir ýüzündäki siňegi kowdumyka? Liýa töweregine ýaltaklap oturmagyň gelşiksizdigini bilýärdi, ýöne oňa seretmänem bilmedi. Hawa, ol oňa yşarat edip, başyny atýardy. Beýlekileriň hemmesi joşgunly şatlyk bilen başagaýdylar. Şonuň üçin hem hiç zady duýmadylar. Eger Liýa Iona bilen ýeke galsa, onda entek ikiçäk galmagy ir hasaplaýan ejesine bu ýaramaýar. Agşamky aýdym aýtma çärelerine ýaşlar ýygnanyşan wagtynda ýygnagyň ýaşuly agzalarynyň pikiriçe, ýigitlere we gyzlara bilelikde nagmalar aýtmaga, biri-biri bilen tanyşmaga we gürleşmäge wagt bolýar. Ýöne häzir we bu ýerde maşgala agzalarynyň arasynda däl. Onda-da, kakasy dogan oglan Petr bilen Amisçe gürleşip, mal ýatagyndan çykyp, ak reňk bilen reňklenen jaýa tarap otluk meýdançanyň üstünden geçip gelýärdiler. Liýa ýene Iona tarap seredende, ol kiçijik Ýeremiýa bilen gümra bolup durdy. Soň hem inileri bilen gürleşip başlady. Liýa oglanlar, Rebbiň gününi hormatlaýandyklary üçin ýuwaşjadan, ellerini çarpyşman hem gygyryşman woleýbol oýnamak hakda gürrüň etýän ýaly bolup eşidildi. Howa çydardan yssy bolsa-da, oýna gatnaşmaga hemmeler razy boldular. Şu ýerde, talyň astynda, ýere günüň bölek ýagtylary düşüp duran ýerde iki komanda bölündiler. Liýa, Anna hem Meri Ruf bilen Ionanyň, Ilýanyň we olaryň sekiz ýaşly uýasy Martanyň tarapyna düşenine azajygam haýran galmady. Bir tarapda alty oýunçy, beýlekisinde bäş oýunçy. Dogrumy? diýip, Iona sorady we hemmeleriň ylalaşma alamaty bilen başyny atanyny görüp, Ýörüň, howlynyň beýleki tarapynda oýnalyň diýdi. Ol ýylgyryp, kiçi jigisini arka tarapky ganatyň içinden içeri alyp gitdi. Ýeremiýa ýadandyr diýip, Enni uýasyna ýüzlendi. Hawa, onuň uklamaly wagty boldy diýip, Keýti ylalaşdy. Liýa Iona, Maslaryň maşgalasyndaky çagalaryň iň ulusyna, iň kiçi inisine seretmegiň gaty kyn bolmagynyň mümkindigini göz öňüne getirdi we şobada, Gowy, ol haçan hem bolsa bir wagt gowy ata bolar diýip pikir etdi. Howlynyň beýleki tarapyna çykmak üçin, Liýa öýüň töweregindäki guýy nasosynyň daşyndan aýlanyp geçende, bile barýan gyzlaryndan yza galanda, tötänden bir gürrüňdeşlik eşitdi. Sen doganlaryň bilen bize Enn üçin guramyş düzmäge kömek etmek isleýärsiňmi? diýen Rebekanyň sesini eşitdi. Seýdi, Anna hem men edip bileris diýip, Meri Ruf jogap berdi. Ýöne Liýanyň etjegi gümana. Ol guramyş bilen meşgullanmagy gowy görmeýär, umuman, tikin tikmegi gowy görmeýär. Rebekanyň ýüzünde peýda bolan haýran galma keşbi Liýany aňk etdi. Sen Liýanyň hiç haçan guramyş bilen meşgullanmandygyny aýtjak bolýarsyňmy? Meri Ruf pyşyrdap gürläp başlady. Ýöne Liýa barybir jogabyny eşitdi. Ýok, Liýa kakam bilen howluda işleýär. Ol erkekleriň işini etýärmi? Näme sen bilmeýärmidiň? diýip, Meri Ruf sorady. Rebekka kellesini ýaýkady. Dogry. Ol elleri gabarýança işlemeýär. Mundan başga-da, Liýa agyr zat götermeýär. Bilýärsiňmi, onda erkek sypat hiç zadam ýok. Ol mümkin bolan ýerleriň hemmesinde kakama kömek etýär. Ol onuň ýanynda bolmagy gowy görýär. Hemişe-de şeýledi. Hemişe? Hawa diýip, Meri Ruf jogap berdi. Rebekka dymdy. Muňa Liýa ýürekden begendi. Ol gyzlaryň gürrüňinden eşiden zadyndan ýaňa özüni oňaýsyz duýdy. Ol Enni, Seýdi hem Anna bilen gitmänine gynandy-da, olaryň gürrüňleriniň diňleme synagyna ýan berdi. Dogrusyny aýtsak, edil Rebekkanyň sözleri ony çykan ýaly, ol muny göwnüne aldy. Liýanyň kakasy bilen işleýänini bilen Ionanyň uýasynyň geň galmasy onuň zenanlyk buýsanjyny kemsitdi we hojalykda ejesine däl-de, kakasyna kömek etmek bilen özüni peseltýändigi baradaky pikire alyp bardy. Iň bolmanda, ol Rebekka Mastyň nazarynda şeýledi. Ýöne Rebekkanyň ýa-da islendik biriniň näme pikir etýändiginiň tapawudy ýok dälmi näme? Mundan başga-da, ejesine we uýalaryna öýüň işini etmäge kömek bermän, kakasyna kömek etmelidigini, eýsem, onuň özi çözdümi? Gep asla onuň nahar bişirip, pirog taýýarlap we öýi ýygnaşdyryp bilmeýändiginde däl. Gerek bolan wagtynda. Ol bu zatlary hiç kimden kem etmeýär. Şeýle-de bolsa, ömründe birinji gezek guramyşlary düzmäge, başga bir el işini etmäge öwrenişmändigine gynandy. Elbetde, oňa alma mürepbesini gaýnatmak, ekinleri we bölek meýdançalary otamak we ejesi bilen gaplarda gülleri ösdürmek ýaraýar. Eger şeýle diýmek mümkin bolsa, onda Liýa özüniň zenanlyk mertebesine hiç haçan şübhelenmändi. Iň bolmanda, öz uýasy bilen dogan oglanynyň gürrüňini eşidýänçä we özüniň durmuşdaky orny hakda pikir etýänçä, şeýle bolupdy. Meri Ruf bilen gidip barşyna, Rebekka birden, Meniň pikirimçe, Liýa duranja bir gözellik. Sen beýle pikir etmeýärsiňmi? diýdi. Bilýärsiňmi, men bu hakda pikirem etmändirin diýip, Meri Ruf eginlerini gysdy. Ýok, ol duranja gözellik diýip, Rebekka diýenini tutdy durdy. Şonuň üçin ol ýygnagyň aýdym aýtma çäresine gatnap başlanda, yzyndan bir däl-de, birnäçe ýigidiň ylgaýanyny eşidenimde, haýran galmaryn. Birazajyk garaş, özüňem görersiň. Bolup biler diýip, Meri Ruf jogap berdi. Şu ýerde ol saga öwrüldi, aýaklary bolsa, ony eýýäm woleýbol torunyň gurlan ýerine alyp gitdi. Ol Rebekka bilen Meri Rufuň gürrüňiniň hemmesini eşidende, olaryň düşünmeklerini islemedi. Galyberse-de, iň esasy zat, ol hakda Ionanyň näme pikir etýändigi, ol şunça wagt geçenden soň, häzir Iona ýaraýarmyka? Bir komanda ýaly, ikinjisem, ýeňiş üçin däl-de, edere işi bolmany üçin, woleýbol oýnady. Jemleýji urgy üçin mydama Ionanyň Liýa tory bermegi oňa aýratyn lezzet berdi. Dogrudanam, bu gün şol top geçirmeleriň köp bolany täsin zatdy. Has-da gowy oýnamak üçin Liýa Iona hakda pikir etmezlige çalyşdy. Onuň pikirleriniň hemmesiniň Iona baradadaky hemmelere şeýle-de düşnükli bolsa hem, ol komandadaky ýoldaşlary üçin öz tolgunmasyna üns bermezlige çalyşdy. Ida Fanniniň öýünde gysga wagtlaýyn bolsa-da, ýakymly myhmançylykda bolmady. Onuň taýýarlan buzly çaýyndan we kökelerinden Lizi bilen gürrüňdeşlikden köpden bäri beýle lezzet almandy. Mundan başga-da, ol Graskoper jülgesindäki täzelikleriň hemmesini bilme mümkinçiligi boldy. Ybraýym bilen Petr öň tarapky ganata geçip, seslerini gataltman, asuda, erkek bilen erkek ýaly gürleşip otyrdylar. Biziň näçe seldereý ekenimizi gördüňmi diýip, Fanni tirsegini stola diräp sorady. Görendigime-hä aýdyp biljek däl. Ýöne sen noýabrdaky gyzyň toýy hakda pikir etýänsiň öýtýärin. Ida başgalaryň maşgala işlerine burnuny sokmagy gowy görmeýärdi. Ýöne Fanni syrlaryny hiç haçan gizlemeýärdi. Hawa, Enni biziň geljekki gelnimiz. Bu şeýle. Lizi gyzlar bilen menem toý güni hemme zada höwes bilen kömek ederis, diýip, Ida bergini beren ýeňer we haçan hem bolsa bir wagt öz gyzlaryny-da durmuşa çykarmanyň wagty geler diýip, pikir edip teklip etdi. Yzymyza seredip ýetişmäkäk, ikimizem mama bolýarys, diýip, Fanni Annanyň sowgat beren täze, el ýalygyny bulap aýtdy. Şol gün nähili şatlykly gün bolar. Siziň Seýdiňiz, näme, ýigitlerden biri ony söýdümi? Ida titräp gitdi. Wah, ol Fanniniň muny bilmegini nähili islemeýärdi. Hakykaty aýtsak, ol näme jogap berjekdigini bilmedi. Lizi-de ýuwaşady. Belki aşa dymandyr. Göräýmäge Seýdiniň öýden daşarda wagtyny köp geçirýänine, hepdede iki, käwagt hem üç gezek gezelençden öýüne giç dolanyp gelýänini bilen hiç kimiň işi ýok ýalydy. Ida çagalary kiçijekkä, özüni käýindirmedik Fanni bilen muny paýlaşmak islemedi. Iň bolmanda, häzirlikçe käýindirmediler. Seýdi ony alty ýaşyna ýetenden soň, ýygnagyň agşamky aýdym aýtma çärelerine gatnap başlady. Biziň göwnümize bu oňa ýaraýan ýaly bolup göründi. Ýöne soňky döwürlerde oňa gidenok diýip, Ida jogap berdi. Ida temany üýtgedip, başga garyndaşlar, naharyň taýýarlanyşlary ýa-da başga bir zat hakda gürrüň etmegi nähili isleýärdi. Näme üçin beýlekä? Sen nähili pikir etýärsiň? diýen sözler Fanniniň dilinden sypyp gitdi. Lizi ýerinden turup, arka tarapky howa çykyp, howlynyň içine seretdi. Ida kellesini çaýkady. Käbir ýaşlara onçakly ynanasyň gelmeýär. Fanni, sen bilýärsiň-ä, ýygnaga goşulmazyňdan ozal, olar gezmek isleýärler. Käbir ýaşlara, Ah, men näme sebäpden Seýdini başgalar bilen deňeşdirdimkäm? Galyberse-de, Fanni dogan oglanynyň aýaly. asla akmak däl. Şonuň üçin, megerem, bu ýerde bir zadyň gowy däldigini aňandyr. Idadan birnäçe ýaş kiçi bolan bu ýiti paýhasly aýal onuň nämeleri başdan geçirmeli bolandygyny bilýärdi. Idanyň özem okrugdaky ýaşlaryň arasyndaky Runspringden ejir baryny çekipdi. Ýöne entek Fanni gijäniň bir wagty aşhana ogrynça girýän we özüniň oýunlarynda çendenaşa gyzana duş gelip görmändi. Ida penjireden seredip, sessiz, woleýbol oýnaýan çagalaryny synlap başlady. Onuň ýiti nazary Seýdini, uzyn boýly gelşikli gyzy, gözläp tapdy. Munuň ýaly gyzyň içki gözelliginiň ýoklugy näl gynandyryjy zat. Uludan demini alyp, Ida birazrak wagtlap, Liýany synlady. Ol özüniň doganyna asla meňzeş däl. Onuň arassa hem çirksiz ýüregi näl ajaýyp. Şol gözelligiň öwşüni onuň eýjejik ýüzünde şöhlesi şöhlenýär. Näl täsin jübüt. Biri-birine duranja bir garşydaşlyk. Edil ýaşlykdaky Ida bilen Lizi ýalydy. Ýöne durmuşyň urgulary köşeşdirýär. Olar Liz ikisi Hudaýa doga edegen adamlar boldular. Şonuň üçin gowy menonitlere ýaraşyşy ýaly, pikirlerinde Reb Hudaýa, gökdäki Ata, hemme zatlar we hemme kişiler üçin dogada ýüzlenýärdiler. Dymyşlygy ilki bolup, Fany bozdy. Petr ikimiz indiki baharda, takmynan, martyň ahyrlarynda çaga garaşýarys. Bu näli gowy, ine, gowy zat. Näl şatlyk diýip, Lizi begençli ýüzlendi we ýylgyrdy. Ýöne entek hiç kime aýtmaň diýip, Fanny aýtdy. Ol bu habary aýdan badyna, gözleri Ýeremiýada-da dost peýda boldy. Petr diýseň begenýär. Ýeremiýada-da dost peýda bolýar. Ida Fanny üçin begendi. Täze doguljak çaga, onuň doganoglanlarynyň çagalarynyň iň kiçisi bolýar. Bäbejigem, hemmeleri, aýratynam, maşgala ýygnanyşyklarynda hemmeleri begendirer. Siziň özüňiz çaga hakda, bu gezek oglanjyk hakda pikir etmeýärsiňizmi? diýip, birden Fani sorady. Aý, ýok, pikir etmändiris diýip, Ida, Faniniň göni sözlüligine birhili aljyrap jogap berdi. Meniň pikirimçe, maňa indi dogurmaga giç boldy. Dört gyzy bolan Ybraýym, ogly, nesli dowam etdiriji bolsa-a begenerdi diýip, Fani ýüz ugra aýdyp goýberdi. Ida Liýanyň mydama Ybraýymyň ogly hasaplaýandygy hakda pikir etdi, ýöne aýtmady. Amiş ýygnagynda muny hemmelerem bilýärdi. Dogry, soňky döwürlerde Liýa ýaş zenan hökmünde gitdigiçe köp gülläp ösýärdi. Howludaky iş onuň içini gysdyrar. Olam durmuşa çykmaga taýýarlanyp başlar. Guramyş düzmegi we keşde etmegi öwrener. Ah, Fanni, munuň ýaly meseleleri adamlaryň arasynda gürrüň etmek nähili oňaýsyz. Dogrusyny aýtsak, kimiň Eberçileriň neslini dowam etdirjekdigi baradaky mesele ulularyň hijinem gyzyklandyrmandy. Biz mydama öz çagalarymyzy Rebbe bagyş etdik diýip, Ida aýtdy. Eger Reb bize oglanjyk sowgat berse, gowy, şeýle boljagyna ynanýaryn. Bu sözler Fanini şobada dymmaga mejbur etdi. Bu bolsa, Idany artykmaç gaýgylardan saplady. Seýdiniň oýnaýan komandasy ýerini üýtgetmäni geçdi-de, ýaşajyk Isagyň top oklaryna garaşdy. Bu wagt Maslaryň öýüniň ýanyna ýalmanyp, ýalpaldylan çal maşyn gelip durdy. Bu awtomobiliň oba ýolundan öýe tarap öwrülenini görende, Seýdi haýran galdy. Eger ýerini üýtgetmäni geçen wagtynda şol tarapa seretmedik bolsa, ol ruluň başyndaky adama üns bermezdi. Ruluň başynda kimiň oturanyny bilen badyna, Seýdi erkiň güýji bilen özüni oýna gaýdyp gelmäge mejbur etdi. Beýle etmeklik oňa diňe ýarym-ýalta başartdy. Ol Şwartsyň maşyndan düşüp, edil maşgalanyň bir agzasy ýa-da ýakynlarynyň biri ýaly bolup, jaýyň arka tarapky ganatyna tarap howlukmaç gitdi. Onuň batyrlygy Seýdini duran ýerinde tolgundyrdy. Garyndaşlardan we dostlardan başga hiç kim agras adamlaryň arka tarapky ganatdan durup, gapysyny kakyp bilmeýär. Olardan başgalaryň hemmesi öňki ganatdan gelmediler. Ýöne Deri, edil Fani bilen Petr oňa garaşýan ýaly, asla gapyny kakmady. Geň galaýmaly diýip, Seýdi pikir etdi. Deri ejemiň dogan oglany bilen tanyşmyka? Bir minutdan soň, ol eli ullakan sebetli ýene görnende, top oklajak bolup duran Iona oňa ýüzlendi, Salam, Derek! Ahyrsoň ejeňe zemlýanika mürepbesini äkitjekmi? Deri awtomobiliň ýanynda saklandy. Gelerin öýtmändim. Şeýle bolaýdy-da diýip, ol gapysyndan ýapyşyp aýtdy. Öýdäkileriň göwünlerinden turjak bolýaryn. Seýdi Deregiň näme hakda gürrüň etýänini biljek bolup durmady. Iona Derin sebedi maşynda goýup, kakasynyň garyndaşlary bilen tanyşmaga gelmegi teklip edende, Seýdi güýjünde baryny edip, onuň ünsüni özüne çekmezlige çalyşdy. Deri entegem ony bilenokdy. Seýdi onuň mürepbeli sebedi yzky oturgyja goýup, tanyşmaga geljegine şübhelendi. Şol bir wagtyň özünde-de, häzir özüniň demi tutular we huşundan gider öýdüp gorkdy. Ol gaty erbet tolgundy. Iona ony Seýdiniň ýanyna alyp baranda, Deri mylaýym ýylgyryp, Tanşanyma şat, Seýdi diýdi. Ol Liýa, Anna we Meri Ruf bilen tanşanda hem şu sözleri aýtdy. Ol Seýdä edil özüniň dost gyzy ýaly däl-de, Maslaryň yssy ýekşenbe güni woleýbol oýnaýan uzak garyndaşy hökmünde garady. Seýdi özüni topy urmaga mejbur edip, aýaklarynyň üstünde zordan saklandy. Aýratynam, Deri awtomobili oba ýoluna öwrüp, Seýdiniň nazaryny duýan wagtynda tormoz berip, soň hem aýnasyndan elini ulap hemmeler bilen sagbollaşanda we uly ýola tarap gidende, Seýdi zordan saklandy. Iona Seýdiniň Englişer ýigidini öz kakasynyň hakyna tutulan işçileriniň biri hökmünde tanyşdyrdy. Diýmek, Deri Seýdiniň ejesiniň dogan oglany Petr Mastyň elinde işleýär. Ol näme bilen meşgullanýarka? Ol näme üçin tokaýdaky gezelençleri wagtynda amiş fermerleriniň biriniň elinde işleýändigini aýtmadyka? Onuň pikirleri Deri bilen öňde duran duşuga tarap öwrüldi. Ol şu gün näme sebäpden nätanyşdyran bolandygyny düşündirdimikä? Näme üçin özüňi Seýdiniň birinji gezek görýän ýaly alyp bardyka? Liýa bilen Meri Ruf topy oklajak bolup, ikisem toruň üstünde ellerini galgadanlarynda çaknyşdylar. Kiçi uýasy ýeňiljek gorky bilen sypdy. Çakyşanlaryndan soň, deňagramlylygy ýitirip ýykyldy-da, aýagyny gaňyrdy. Ol otuň üstünde ýatyşyna, şol aýagyny hatda gymyldadybam bilmedi. Onuň ýanyna ilki bolup, Iona geldi-de, ýöräp bilýändigini sorady. Agyry çydardan çökderdi. Şonuň üçin Liýa topugyny tutup gygyrdy. Şeýle-de bolsa, ol mertlik edip turmaga we özüniň ýöräp bilýändigini ýa-da bilmeýändigini görjek boldy. Ýöne ýetişmedi. Sebäbi Iona eglip, ony eline alyp, howlynyň içi bilen öýe tarap äkitdi. Indi sen ele düşdüň, Liýa diýip, ol gaýta-gaýta gaýtalady. Zelel ýok. Hemmesi düzeler gider. Liýa ýykylmazlyk üçin kellesini onuň mawy köýnegine goýdy we Iona özüni göterip barýarka, bütin ýoluň dowamynda özüni kepderiniň birinden-de ýeňil duýdy. Bagyşla diýip, ol pyşyrdady. Aý, ýok-la. Bu ýöne bir betbagtçylykly ýagdaý. Liýa topugyndaky köşeşmeýän agyry sebäpli, ol, elbetde ýalňyşyp, bilerdi. Ýöne Iona arka tarapky ganatdan aşhana galanda, ol, Meniň Liýam diýen ýaly boldy. Diýmek, ol özleriniň çagalykdaky gizlin adaglanmasyny ýatdan çykarmandyr. Ses gelýän tarapa seredenlerinde, Ida, Fanni we Lizi Ionany pikirlenip gör, Liýany aşhana göterip gelýän Ionany gördüler. Bir tarapdan, Ida özleriniň gürrüňiniň duýdansyz bölünenine begendi. Başga bir tarapdan, Hudaý şaýat, Liýanyň şu wagt kösenişini görende, ýüregi awady. Ol özüni näme etdi? Ionanyň ýüzünde näme üçin beýle täsin, ýeňişli ýylgyryş bar? Liýa aýagyny gaňyrdy, diýip, entegem, onuň gyzyny elinde tutup duran ýigit düşündirdi. Fani uçup diýen ýaly, Ionanyň ýanyna bardy-da, Liýany agaç pejiň ýanyndaky göni arkaly oturgyçda oturtmagy buýurdy. Indi, seresap bol, ony beýle gaty itme-dä! Ida bilen Lizi ýanynda bolup, eýýäm Liýanyň topugynyň üstüne abanypdylar. Aýaga buz goýsaň has gowy bolýar, soň çiş aýrylar ýaly, birazajyk galdyrmaly, diýip, Liza maslahat berdi. Iona, derrew ýerzemine git-de, sowuk ýapgy getir diýip, Fanni gaty aýtdy. Soň hem, hiç kim eşitmez ýaly edip, Hudaýyň haky üçin, bolgusyzlyk etmegiňi bes et, işiň bilen bol diýdi. Ida gaşyny çytdy. Iona, Liýany öýe getirende, onuň iş bilen meşgul bolandygy düşnüksizmi näme? Sag eli bilen Liýanyň çişen çep aýagyny tutup, Ida gökleriň garalyp duran ýerine elini goýdy-da, Ýuwaşjadan Hudaýa doga etdi. Ilki bilen Liýanyň topugynda döwügiň bolmazlygy, şeýle hem Ionanyň niýetiniň diňe gowy bolmagy üçin dileg etdi. Idanyň isleginiň garşysyna gidip, onuň hyzmata taýar hakydasyna ýanwaryň garly günleriniň biri düşdi. Bu alty ýyl mundan ozal bolupdy. Ida bilen Ybraýym köne Roždestwony ýa-da Hudaýyň aýan bolmasyny hemmesi bilen baýramçylyk edip bellemek üçin gyzlaryny Fanny bilen Petriň öýüne alyp geleninde, şol wagt Liýa on ýaşyndady, Iona bolsa on üç. Hakyky ýigitdi. Olaryň biri-birine stoluň üstünden seredişlerini şonda hem özleriniň şatlyklaryny gizläp bilmändiklerini görüpdi. Bir gün geçenden soň, Ol olara tötänden süýt otagda duş gelipdi. Elbetde, olar ýöne bir gürleşip durdular. Ýöne mawy gözli Ionanyň joşgunly nazary Idany şeýle bir biynjalyk etdi welin, ol öýe gaýdyp geleninden soň käbir pikirlerini Ybraýym bilen paýlaşdy. Onuň eýýäm Liýanyň demirçiniň ogluny söýmelidigini çözen adamsy şol wagt görgüli gyza käýäpdi. Soňrak, özleriniň ýatýan otagynda ikiçäk galanlarynda, ol Ida şeýle diýipdi, Maslaryň maşgalasyndan hiç kim Liýany adamsy bolup bilmez. Hatda seniň dogan oglanyň uly ogly-da bolmaz. Ybraýymyň bu sözleri näl ýigrenç bilen aýdanyny we şol wagt gözleriniň gaharly uçganaklanyny ýada salanda, Ida tisginip gitdi. Ol edil, zynjyrdan boşan ýaly, ýatylýan otagyň içinde aýlandy. Bir pursatlyk saklanyp, penjireden seretýär-de, soň ýene ellerini gür çypar sakgalynyň içinden geçirip, burçdan-burça ýöräpdi. Eger Liýa demirçi Geda durmuşa çykmasa, men gaty erbet utanja galaryn, diýip, ol çal gözlerini ýaldyradyp, ýigrençli gürledi. Wah, Ol wagty şu wagt ýatlamak gerek däl. Gowusy, Liýany zeper ýeten topugynyň aladasyny edip mähriban gyzjagazyny aşak gatdaky ýatylýan otaga äkitmeli-de, Liziniň maslahat berşi ýaly, agyrýan aýagyny çalaja göterip, düşekde ýatyrmaly. Ýedinji bap. Şol gün agşam Mukaddes Kitap okalandan we Hudaýa doga edilenden soň, Liýa hiç kimiň kömegini almazdan agsaklap, Seýdi ikisiniň ýatýan otagyna bardy. Ol ýeke bolmak isleýärdi. Gündiz bolup, geçen zatlaryň hemmesi hakda pikirlenmek isleýärdi. Bolan zatlara juda aladalanan Ionanyň woleýbol meýdançasyndan öýe çenli göterip getireni özüni utandyran bolsa-da, oňa muny boýun almak ýakymlydy. Liýa özüniň Ionanyň berk ellerine düşenine, ýüzüni onuň köýnegine goýany, Onuň özüni köşeşdireni we özüne wepalylygyny çyny bilen aýdanyny ýatlady. Näme sebäpden Iona, Liýa şowsuz ýykylandan soň, ýöräp biljek-bilmejegini görmek üçin garaşmady. Pikirinde, bolan zatlara gaýdyp gelende, eger, bolmadyk bolsa, onda öýe çenli özüniň gelip biljekdigini düşündi. Emma Iona şobada haýal etmän hereket etdi. Onda Liýa kömek etme islegi tutaşdy. Sagdyn aýagyna galyp, Liýa aýnany ýüzüniň ýanyna getirdi-de, özünde Rebekanyň gören gözelligini görmäge çalyşdy. Ýöne aýnada görnen zadyň Seýdiniň owadan ýüzi, hatda Annanyň ýüzi bilen özüniň gyzynyň aňrybaş daşky keşbi baradaky düşünjesi bilen hiç hili umumylygy ýokdy. Munuň sebäbi, onuň dogan-oglanlarynyň hemmesiniň saçlarynyň sarylygynda dälmikä? Belki, sebäp şundadyr? Ýok, beýle däl. Kalbynyň jümmüşinde ol bul ýerde gepiň öz garamtyl goňur saçlarynda däldigine düşünýärdi. Ýöne bir garawul gyzlara özüne çekiji bolmaklyk hiç zada-da gerek däldi. Ol bu barada eýýäm näçinji gezek pikir etýärdi. Şol sebäpden hem hakykata düşünäýmeklik onda topugyndan az agyry döretmeýärdi. Ejesi bilen Lizi daýzasy düşekde ýa-da kuşetkada çep aýagyny çalaja göterip birnäçe gün ýatmaklyga Liýany mejbur etdiler. Olar agaç podnosda ertirlik, günortanlyk we agşamlyk naharyny oňa getirip berdiler-de, gereginden köpräk iýmäge yrjak boldular. Megerem, olar şeýle etmek bilen, özleriniň oňa bolan söýgüsini görkezmek isländirler. Howluda kakasyna onuň kömegi ýetmezçilik etdi. Sebäbi ýaşajyk kartoşkany ýygmagyň wagty gelipdi. Ýorunjanyň ikinji oragy daşda däldi. Ýöne Liýa nädip kömek etsin? Hepdede birnäçe gezek oňa kömek etmek üçin pis ogly Get bilen geldi. Ýöne galan işleriň hemmesiniň agramy bir onuň egnine düşýärdi. Lizi daýza şu golaýda ýaşaýan lukmanyň ýanyna gidip, ondan Liýanyň topugyny görmegi. we onuň döwlen-döwülmändigini anyklamagy haýyş etmek isleýändigini aýdypdy. Emma ejesi hiç hili döwüň ýokdugyny, Liýanyň aýagyny gymyldadyp bilýändigini, hatda barmaklaryny-da gymyldadandygyny, şonda agyrynyň güýçlenmändigini aýtdy. Olar Liýanyň topugynyň çykandygy baradaky pikirde ylalaşdylar. Ol döwlendäkiden az agyry döretmeýär, käwagt onda-da köp agyrýar diýip, Lizi daýzasy ýatlady. Birnäçe günden soň, Liýa howludaky işleri küýsäp başlady. Ýogsam, Anna bilen Merurow oňa nädip keşde etmelidigini derrewjik çatyşdyrmagy teklip etdi. Seýdi bilen Lizi daýzasy bolsa, guramuş düzülende iň ýönekeý syrmalary etmegi öwretdi. Eger mejbury hereketsizligi bolmadyk bolsa, Liýa bu zatlaryň hijisinem öwrenmezdi. Belli bir manyda, ol özüne ýeten zeperi ak pata höküminde kabul etdi. Aý, bu diňe Hudaýyň işiniň işi diýip, Liýa pikir etdi we öz ýanynda Iona utanja galmaz ýaly, özüniň hakyky zenan bolma kararynda has-da berkedi. Bütin hepdäniň dowamynda myhmanlaryň garaşylmadyk saparlary Liýany begendirdi. Hemme zatdan öňürti, Petr bilen Fany Maslaryň gelmegi begendirdi. Liýa üçin olaryň şeýle aralyk ýoly söküp gelmekleri näl gowy zat. Ertesi gün olara Ionanyň özüniň gelende we ejesiniň Eberslaryň maşgalasyna iberen süýjüliklerini, çernikaly iki pirogyny we ýakylan, şekerden bişirilen tortuny getirenine Liýa nähili haýran galypdy. Liýa öň tarapky ganatda kuşetkanyň üstünde ýanbaş alyp ýatyrka, Ony aşhanada süýjülikleri berip durka, tötänden gördi. Elbetde, ejesi munuň ýaly myhmany içeri salmazlygy berk karar edinipdi. Şonuň üçin, oňa gyzyna diňe salam bermäge rugsat etdi. Salam, Liýa, sen tiz arada sagalarsyň diýip umyt etýärin diýip, Iona yzyna gitmeziniň öň ýanynda aýtdy. Bir gün agşam onuň ýanyna Ada piçi geldi-de, iki sagat dagy oturdy. Mukaddes Kitap we öz düzmelerinden käbir zatlary okady. Ol ony Durmuş hakda oçerk we diňe bu hakda däl diýip atlandyrypdyr. Mähriban jorasynyň oçerki Liýa gyzykly hem hezil bolup göründi. Ejem maňa gowulaşýançam, işlemäge rugsat bermeýär. Men seniň geleniňe örän şat diýip, ol otagda ikiçäk galanlarynda jorasyna aýtdy. Ada krowadyň kelle goýulýan tarapynda duran üstüne saryly-ýaşylly mata böleklerinden tikilen örtgi örtülen, ýapylan oturgyçda otyrdy. Men gitmezimden öň, saňa ýene bir zat okap bermek isleýärin diýip, Ada aýtdy. Jorasy, Liýa mähirli seretdi. Şol wagt onuň ýaşylymtyl, deňiz tolkunlarynyň reňkindäki gözleri ýaldyrady. Ol konwerti açdy-da, ondan eplenen haty çykardy. Bilýärsiňmi, umuman-a, ony seniň özüňem okap bilersiň diýip, Ada aýtdy. Liýa haty alanda, egrem-bugram hata seredip, onuň Adanyň oňa aşyk bolup, aklyny aldyryp ýören dogany düşündi. Haty aç, doganym sözlemegi gaty gowy başarýandyr diýip, Ada ynandyrdy. Dogrusyny aýtsak, Liýa haty yzyna konwerte salma islegi bilen göreşdi. Bol-da, Liýa, Hudaýyň haky üçin, haty okasana! Jorasynyň, hemmesinden-de beter, Gediň göwnüne degmezlik üçin, Liýa öz kakasyna hemmelerden köpräk ýaraýan ýaly bolup görünýän ýigidiň hatyny açyp, ony okap başlady. Meniň gadyrly dostum Liýa, Rebbimiz Isa Mesihiň ady bilen saňa salam berýärin. Men seniň topugyňa zeper ýetirip, özüňi onçakly gowy duýmaýandygyňy tötänden bildim. Uýam Ada bu haty saňa eliňe bermegi wada berdi. Senem ony meniň çäksiz biynjalygymyň we ýürekden dostlugymyň alamaty hökmünde kabul edersiň diýip umyt etýärin. Haýyş etýärin, agyrýan aýagyňa basma we biziň maşgalamyzyň seniň üçin her gün Hudaýa doga etýänini bil. Örän tiz ara, sen sagalanyňdan soň, biz bile, sen, Ada we men ýekşenbe agşamlaryndaky aýdym aýtma çärelerine gideris. Tizräk sagal. Goý, Reb seniň bilen bolsun. Seniň päk ýürekliň, Gedeon Pitçi. Hatyň mylaýym äheňi Liýa derrew täsir etdi. Ýöne ol muny Ada görkezmäge hukugynyň ýokdugyny bilýärdi. Jorasyna öz doganda Liýanyň ýigidi bolmaga nähilidir bir mümkinçiligiň bardygy hakda pikir etmegine ýol bermezlik üçin iňňän seresap bolmalydygyny ol bilýärdi. Sag bol diýip, ol ýumşaklyk bilen aýtdy. Geda aýt, munuň ýaly hat goýbermek bilen örän mylakatlylyk görkezdi. Adanyň ýüzi öwşün atdy. Bolýar, aýdaryn. Adanyň dabaraly ýylgyrşyny görende, Liýanyň ýüregi urmasyny goýan ýaly boldy. Diýmek, ol Gediň haty hakda näme diýse-de, uýasy ony nädogry düşündirer. Ada öz jorasynyň položitel jogap berenine gaty güýçli umyt baglady. Ah, öz diýenine ýetmeklik Liýa aňsat boljak däl öýtýärin. Ýagyş edil bedreden guýýan ýaly ýagdy. Şonuň üçin hemme zat şeýle tutuksy göründi welin, gündizi ala garaňka meňzetmek aňsatdy. Hatda ammaryň ýanyndaky höwürtgelerde ýerleşen gaýçy gurak garlawaçlaram uçanokdy. Olar özleriniň ganatlaryny ýaýyşyp, ak perlerini arassaladylar-da, Günüň ýene ýalpyldap çykaryna sabyrsyzlyk bilen garaşdylar. Liýa jaýyň öň tarapky ganatynda oturyp, aýagyna buzly bukjajyklary goýup, üçege ýagşyň urşuny diňleýärdi. Ol täze ýassyk daşyna sary hem agymtyl melewşe güljagazlary nagşa salyp, ýeke oturmaga garşy däldi. Dogrudanam, ol zenan işinden lezzet alyp başlady. Görsene, eger ol ejesiniň, Seýdiniň we ekizleriň baýdagy astynda dursa, kakasy näme diýerkä? Şeýle bolanda, özüniň seýrek, ýöne şonda-da özi üçin köp ähmiýetli bolan, özüne şeýle ýetmezçilik etjek kakasy bilen gürrüňdeşliklerden mahrum boljakdygyna düşünýärdi. Şeýle-de bolsa, özüniň ejesiniň we doganlarynyň işlerden bilgeşleýin daşlaşdyrandyklaryna düşündi. Onuň öz doganlaryna seredende gujurly bolmagyndan başga-da, Liýa Seýdi kimin ýokary bilimiň pidasy bolmaz ýaly, oňa öýde zähmet terbiýesini berme kararynyň sebäbini hasaba almasaň, kakasynyň ony erkekleriň işini etmäge mejbur etýändiginiň sebäbini ol bilmeýärdi we bilmegem islänokdy. Onuň topugy gowulyşan badyna ol howludaky, towuk etegindäki işine dolanyp barar. Ýöne öýdäki işe barmaz. Liýa iňňe bilen sapagyň akgynly hereketleriniň matanyň ýüzünde keşde çekimlerini galdyryşynyň özüne ýaraýandygyny duýdy we haçan hem bolsa bir wagt diňe üýşmeleňlerde bolman, eýsem, özünde guramyş düzme we el işlerini etme bilen meşgullanmaga mümkinçiligiň tapyljagyna umyt baglady. Ertesi gün özüni görmäge gelen Lizi daýzasy Liýany ýakymly haýran galdyrdy. Söýgüli daýzasy bilen Hudaýa doga edip we Mukaddes Kitap okap, wagtyny geçirmekligi Liýa gowy görýärdi. Liziniň ejesinden sekiz ýaş kiçidigine garamazdan, Liýa näme üçindir ony öz ejesine beýleki garyndaşlaryndan has ýakyn hasaplaýardy. Ýogsam, olaryň köpüsi ejesiniň deň-duşlarydy. Eý, Taňrym! Ejesi bilen Lizi daýzasy biri-biriniň bakjasynda bile işlänlerinde, degişmegi we gülüşmegi nähili gowy görýärdiler. Kiçijek gyzjagaz wagtynda Liýa özüni görenlerinde, ejesi bilen Lizi daýzasynyň edil bezzatlyk etýän, gürrüň etmegi halamaýan, öýde oýnaýan gyzjagazlar ýaly, gürrüňlerini bes edenlerini birnäçe gezekler görüpdi. Şonda ol olaryň näme hakda pyşyrdaşýan bolmagynyň mümkindigi hakda pikirlenýärdi. Hemme alamatlardan çen tutsaň, olar ol hakda pyşyrdaşýardylar. Ol şunuň ýaly zatlary köp ýyllardan bäri duýan bolsa, bu ýagdaý bütin ömrüne bolup gelýärdi. Seniň Runspringaň uzak dowam etdimi? diýip, Liýa jaýyň öň tarapky ganatynda Lizi daýzasy bilen ýeke galanda sorady. Aý, men-ä aslynda ol uzak dowam etdi diýip aýdyp biljekgäl, diýip, Lizi daýzasy Liýa ýer tudunasy salnan jamy göterip berdi. Bir zady aýdyp biljek, men şol ýyllaryma asla guwanamok, ýekeje-de. Aý, seni şeýtan azdyrmadymy? diýen sözler näme diýmelidigi hakda pikirlenip ýetişmäkä, Liýanyň dilinden sypyp gitdi. Men birnäçe ýigitleri göz öňünde tutýaryn. Lizi daýzasy uludan sesli dem aldy-da, penjirä seretdi. Ýagyş öňki güýji bilen üçege urmasyny dowam etdirýärdi. Men gynanýaryn, ýöne şol wagt tertipli durmuşda ýaşadym diýip aýdyp biljek däl. Hakykaty aýtsam, men dünýäde nämäniň bolýandygyna uzak wagtyň dowamynda göz ýetirdim. Men umydymy Rebbe bagladym. Ol ýene-de dymdy-da, gözlerini Liýa dikdi. Tizara seniňem şonuň ýaly wagtyň geler, çagajygym. Näme üçin daýzasy ony çagajygym diýip atlandyrdyka? Liziniň ony soňky gezek haçan şeýle atlandyranyny ýadyna-da düşenokdy. Bilýärsiňmi, men köp ýaş gyzlaryň ýalňyşyny gaýtalamak islämok diýip, Liýa uludan demini alyp aýtdy. Gaty gowy, ýaşyňa seretmezden, hemme zatda Rebbiň yzyna eýermeklik gowy zatdyr. Eger Hudaýyň islegi şeýle bolsa, onda men saňa öz oglanlarymyzyň. Biriniň aşyk bolmagy üçin Hudaýa doga etýärin. Öz oglanlarymyzyň biri, Liza daýzasynyň bu sözleri aýdyşy, Liýany haýran galmaga we onuň Seýdi hakda bir zat bilen bolmagynyň mümkindigi hakda pikirlenmäge mejbur etdi. Emma şeýle zadyň bolmagy mümkinmi? Beýle boljagy gümana. Onuň rus biringisi hakda Hudaýyň islegi babatda aýtsak, onda Lizi daýzasynyň, Liýanyň kakasynyň, demirçi Gediň haçan hem bolsa bir wagt Liýa söz aýtmalydygy baradaky planyny bilmeýändigi geň zat dälmi? Reb Hudaý, gökdäki Ata, bu ýerde nädip Öz islegini aýan etsin. Liýa özüniň köpräk bilmegini isleýändigini duýdy. Şonuň üçin ýene daýzasyna sorag berdi. Sen şol wagt, agraslardan, bir ýigidi söýüpmidiň? Liziniň ullakan gözleriniň nazary ýene aljyraňňy, perwaýsyz göründi. Meniň döwrümde ýygnakda ýigit ýeterlikdi. Olaryň biri meni söýdi. Ýöne onuň başga gyza öýlenmegi bilen hemme zat gutardy. Aslynda, men ony hiç zatda aýyplamok. Ol gaty gowy, akylly oglandy. Diýmek, senden ozupdyrlar-da, Lizi daýza. Nädip beýle edip bolar? Seniň muňa näl garaýanyňa-ha bilemok welin, meniň pikirimçe, ol duranja bir akmak bolupdyr. Ýok, ýok, gaýtam, men ony wagtynda ýada salmadym. Ony uzak wagtlap aly-sarmyk edip ýördüm. Onuň maňa garaşmazlyga doly haky bardy. Ýöne Liýany ol oglanyň özi däl-de, Liza daýzanyň özi hakda nähili az pikir etýändigi hemmesinden köp alada goýdy. Meniň pikirimçe, sen iň owadan aýal. Çynymy aýtýaryn, diýip, Liýa aýtdy. Lizi Liýanyň elinden tutdy. Onuň nazary ýumşady. Sen mydama şeýle gowja bolarmyň, Liýa? Ejesiniň we kakasynyň hem-de Liza daýzasynyň göwnüne degmeklik, ýagny Seýdiniň daşky dünýä bilen arasyny bozman, edişi ýaly etmeklik Liýanyň kellesine hiç haçanam gelmändi. Ýöne Liýa muny aýdyp oturmady-da, diňe Liza daýzasynyň elinden tutdy we özüni bogup gelýän gözýaşlary zordan saklap başyny atdy. Eýýäm garaňky düşenden soň, Liza daýza depäniň üstündäki öýüne gitdi. Liýa bolsa, şemleri ýakman, düşegine geçip ýatdy. Ol nah prostynini üstüne ýapyp we entegem agyryp duran topugy üçin has oňaýly amatlylygy tapmaga çalşyp ýatyşyna, doganlary we ejesi bilen el işlerini edenine duýýan nätanyş şatlygy hakda pikirlendi. Elbetde, ol özüniň aslynda bolmaly bolan öý işlerini has gowy görýändigini kakasyna aýdyp bilmeýär. Ýok, ol häzirlikçe onuň bilen aç-açan gürrüň edip bilmeýär. Oňa garaşmak gerek. Gürrüňdeşlik üçin amatly pursaty tapyp, onuň bilen, edil towuklaryň aşagyndan ertirlerine ýumurtga ýygnaýşy ýaly, seresap gürleşmek gerek. Liýa, siliň birnäçe minut mundan ozal başlandygyndan göwni hoş bolup, bagdaky kümede otyrdy. Mekdepden gelen Anna bilen Meri Ruf, ýagyş başlamaka, kümäni arassalamaga kömek etmek üçin, oňa öýden çykmaga kömek etdiler. Bu ýerde hiç haçan beýle zibil bolmandyr diýip, ejesi diwaryň uzynlygyndaky tekjäniň üstünde indiki ýaza garyşyp ýatan birnäçe höwürtgäni aýyrmak üçin eline süzgüç bilen uzyn sübsäni alyp durşuny aýtdy. Dyrmyklar, bagda işlenilýän piller, kätmenler we beýleki gurallar bir halta dökün bilen uzak burçda tertiplije edilip goýlupdy. Şol ýerde, iň ýokarky tekjede kroket oýnuň toplumy we zyňylýan halkalar salnan gap durdy. Gaňyrçakda bolsa umumy işçi öňlügi asylgydy. Getir, penjiräni iç tarapyndan men ýuwaýyn diýip, ejesine kömek edip bilýänine begenýän Liýa aýtdy. Bir gün Liýa soňky iki hepdäniň dowamynda birinji gezek howla çykdy. Ol towuk ketekdäki ýumurtgalary ýygnady. Soň käkileşýän towuklara we özüni tanamadyk horaza iým berdi. Ozal ol towuklaryň özüne nähili seretýändigi hakda asla pikir etmeýärdi. Ýöne indi welin, kümedäki oturgyjyň üstünde oturyp, penjiredäki aýna böleklerini süpürip oturyşyna hezil edip güldi. Ýeri, ýeri, bu ýerde güller ýaly näme bar? diýip, ejesi sorady. Liýa diňe şu wagt onuň ýüzünde özüne çagalykdan bäri tanyş bolan rahatlygyň öwşün atýanyny gördi. Ejesine seretmek hemişe-de ýakymlydy. Liýa edil ýat, nätanyş adamdan gorkup gaçýan ýaly, towuklaryň özünden gaçyşlaryny düşündirip başlady. Towuk ynjyk zat bolýar, ene, bolany şu, muňa ähmiýet berip oturma, balajygym, eýsem, bu täsin dälmi? Ejesi ýylgyrdy-da, Liýa bilen ylalaşýan ýaly boldy, ýöne birden onuň mawy gözlerinde degişme uçgunlary döredi. Barybir seniň iýmiň olaryň göwünlerinden turdy, şeýle dälmi? Bu sözler Liýada täze gülki döretdi. Hawa, bi şeýle. Aýdylyşy ýaly, oýun bir, maza iki. Bu maza Liýany şatlandyrdy. Şonuň üçin onuň göwnühoş ýüzünden ýylgyryş aýrylmady. Onuň göwnüne soňky iki hepdäniň dowamynda onuň ejesi bilen gatnaşyklary ýöne bir berkemän, eýsem, täze mana hem eýe boldy. Eje, sen nähili pikir etýärsiň? Men kakama Seýdi ikiňiz ýaly tikin tikmek, nahar bişirmek we syr-süpür etmek isleýändigimi aýtsam bolýarmy? diýip, ol sorady. Liýanyň ýuwan penjiresinden duýdansyz çowup kümä giren Gün şöhlesiniň akymyna tozanlar göze görnüp başlady. Ejesi bolsa, entegem poly süpürmegini dowam etdirýärdi. Sen mydama bu barada pikir edeniňe meňzeýäň. Liýa ejesiniň jogabyna garaşyp doňup galdy. Saňa zenan işlerini öwrenmegiň wagty boldy diýip, pikir etýärin. Men garşy däl. Ejesiniň sözlerini eşidende, Liýa ýeňillik duýdy. Galyberse-de, durmuşa çykan aýal hökmünde öýi syr-süpür etmegiň we çagajyklary üçin geýim-gejim tikmegiň gerek boljak wagtynda onçakly köp ýyl galmady. Häzir doly bolmagyň deregine, boş duran dokuz salynjak sandygy doldurmagyň wagty geldi. Onuň içinde şu ýyllaryň dowamynda ejesiniň, Liza daýzasynyň we beýleki garyndaşlarynyň beren guramaçlaryny we düşek enjamlarynyň toplumlaryny hasaba almasaň, hiç zadam ýokdy. Bu barada kakaň bilen gürleşeýinmi? diýip, ejesi sorady. Sag bol, gerek däl. Gowusy özüm aýdaryn. Muňa kakamyň näme diýjegini, gowusy, özüm göreýin. Bolýarmy? Ejesi eginlerini gysdy-da, süpürmegini dowam etdirdi. Liýa özüniň egninden haýsydyr bir labyr aýrylan ýaly duýdy. Hawa, birnäçe günden soň, ol özüni dürsäp, kakasy bilen gürleşer. Sekinji bap. Liýanyň topugy tiz gowulaşdy. Şol sebäpden hem, ol süýt otagynyň diwarlaryny we poluny özbaşdak ýuwup bildi. Ol maşgaladakylaryň hemmesiniň özüne islendik pursatda kömek etmäge taýýardyklaryna garamazdan, ekizlerden kömek soramak islemän, her gezek iki aýagyna hem basmaga çalyşýardy. Çypar pişijegiň gizlenýän ýeri bolan öz ammarynyň basgançaklaryndan seresaplyk bilen ýokary galanda, Liýa demini dürsemek üçin az saklanmandy. Ol pişijegi gizlenen ýerinden alyp, çykyp, indi onuň mymyjak tüýlerini sypalap otyrdy. Bu wagtda ot ammarynyň gapysy açylyp, bosagada kakasy göründi. Onuň kakasynyň der damjalary bilen örtülen ýüzi agrasdy. Salam, Liýa! Gürleşelimi, kaka? Kakasy golaý gelip, otuň üstünde oturdy-da, gyzynyň dyzyndaky pişijege gözüni aýlady. Soň howlukman, saman şlýapasyny çykaryp, eliniň arka tarapy bilen maňlaýyny süpürdi. Seniň sagalanyňa şat, Liýa. Hawa, sen ýetmezçilik etdiň. Menem şat. Ýöne, ine pikir etdim, indi sen gowulaşman, indi sen gowulaşanyňdan soň, men saňa bil baglap bilerinmi? Liýa kakasynyň aýtjak zadyna sabyrly garaşdy. Belki, ol ejesinden Liýa bilen soňky gezek eden gürrüňini eşidendir. Ýogsam, Liýa ejesine bu täzeligi mähriban kakasyna özüniň aýtjakdygyny düşündiripdi. Kakasy Liýa asuda seretdi. Onuň gyzaran ýüzi öňküsi ýaly agraslygyna durdy. Gep, ine nämede, Liýa, sen ejeňe we doganlaryňa kömek etmek isleýärsiň. Ýöne maňa ammarda howluda we hasyl ýygnalýan wagty meýdanda seniň kömegiň nähili gerekdigini sen bilýärsiň. Näme, indi men bütin ömrüme erkegiň işini edip geçmelimi? diýip, Liýa içinden pikir etdi. Emma ony daşyndan aýtmaga hetdi edip bilmedi. Eger men seniň, aýdaly, bir ýa-da iki ýyldan durmuşa çykmagy çyndan ýüregiňe düweniňi bilen bolsam, onda muňa başgaça serederdim, diýip, kakasy düşündirdi. Leýa onuň demirçi Gedi agzamanyna begendi. Meniň dokuz salynýan sandygym entegem boş dur. Leýanyň dyzynda oturan pişik çalaja seslendi. Saçaksyz, süpürgiçsiz we guramaçsyz. Mendenem bir aýal bolarmy? Eger men pikulini tagamly bişirip bilmesem ýa-da ony bişirmegi nämeden başlamalydygyny bilmesem, ýaşyl nohudy nädip gaplamalydygyny we üzüm mürepbesini nähili taýýarlamalydygyny bilmesem, adamym bagtly bolarmy? Sen bu barada köpden bäri pikir etýärsiňmi? diýip, kakasy ýylgyryp sorady. Topugymy gaňralym bäri. Ozal men öý işini etmezlik bilen, nähili köp zady deňimden geçiren ekendigimi bilmändirinem. Liýa batyrlyk üçin uludan demini aldy. Otuň ýakymly ysyny, onuň bilen garyşyp aşakdan, mal ýatagyndan gelýän ýiti der ysyny duýdy. Indi men nähili tikin tikmelidigini we ýyrtyklary çatyşdyrmalydygyny, gök önümden we tüwüden nahar nähili taýýarlamalydygyny we kişmişli hem hozly pirogy nädip bişirmelidigini, ejemiň gowy görýän zatlarynyň hemmesini bilýärin. Ýöne öý işleriniň hötdesinden, Indýuşin depesindäki gyzlaryň hiç birinden kem galmaz ýaly, türgenleşmek isleýärin. Kakasy çekgesindäki dömmesini birneme oýnadyp, kellesini galdyrdy-da, göni Liýanyň gözlerine düşünýän we birazajyk ýaňsyly äheňde seretdi. Sen diňe bir oglum bolman, eýsem, gyzym hem bolmagy isleýändigiňi aýtmak isleýärsiňmi? Kaka, men. Aý, bolýar-da. Gel, ylalaşyk baglaşaly. Onuň nazary ýene agraslaşdy. Şonuň üçin Liýa durşuna gulaga öwrüldi. Özleriniň egin-egne berip geçiren munça ýyllaryndan soň, ol näme diýerkä? Sen ertir we agşam sygyrlary sagarsyň. Gün içinde iki gezek ýumurtgalary ýygnarsyň. Bolýarmy? Ýene eger Breneman babaň biziň ýanymyza ýaşamaga göçüp gelse, oňa kömek gerek bolar. Aýdaly, oňa mallara iým bermäge, olary suwa ýakmaga sen oňa kömek edersiň. Bolýarmy? Ah, ol kakasynyň aýtman saklap, ýene köp zatlarynyň hemmesini eşitmek isleýärdi. Mysal üçin, oturmak, öýüň öň we arka taraplaryndaky keşlere ders dökmek, mal ýatagyndaky dersi agdaryşdyrmak, sygyr sagyjy enjamlary ýuwmak we şuňa meňzeşler. Kakasy bu zatlaryň hemmesini babasynyň etjekdigini göz öňüne tutdumyka? Elbetde, oňa kakasynyň teklibini kabul etmek gowudy. Diýmek, özümde galan wagta men ejeme öý işlerini kömek edip bilerinmi? diýip, Liýa takyklady. Kakasy çalaja ýylgyryp, haýaljakdan başyny atdy. Ol derden ýaňa, ýalpyldap duran saçlaryny şlýapasy bilen ýapyp, gyzynyň gözlerine seretdi-de, aýak üstüne galdy. Onuň dyzynyň üstündäki pişijek doly gowşady-da, gymyldamadam. Şonuň üçin gün şöhlesi özüniň we Liýanyň üstüne düşende, ol öňküsi ýaly, kakasynyň gyzyna wajyp sözleri aýdanyny we gyzyna onuň eýýäm bezzat gyzjagaz däl-de, uly gyz bolanyna özüniň düşünýändigini duýduran ýerinde otyrdy. Hawa, bu şeýledi. Şu wagt ammaryň daşynda ylgasaň we bökseň gowy bolardy, Hudaýa şükür, diýip, Liýa pikir etdi. Şeýdip, onuň ýüzünden ýylgyryş aýrylmady. Gowy! Nähili gowy täzelik! Şeýdi, Indýuşin depesiniň şapakda, Lankaster okrugyndaky iň gözel tebigatly ýeridigine ynanýardy. Depäniň üstünde nirä seretseň, fermerleriň mülkleriniň Alagaraňkynyň goýalyp barýan, çalymtyl mawy kölegelerine gark bolup duran ajaýyp görnüşler görünýärdi. Şeýdi, duşukdan duşuga çenli gitdigiçe batyrlaşýardy. Şonuň üçin indi özüni gür tokaýyň içinde alyp geçmek üçin derre ammaryň arkasynda garaşmaýardy. Ol birnäçe hepdäniň dowamynda awçylaryň öýjagazyna barýan ýoly gowuja öwrendi. Käwagt ol bu ýere ýarym sagat diýerden öň gelýärdi we magşugyna garaşyp, diwarda ýasalan agaç sekä münüp oturýardy-da, ýa-da penjiräniň öňündäki giň ýerde oturyp, kijijik dörtburç äpişgeden tokaýda garaňkynyň düşüşini synlap oturýardy. Deri bilen ilkinji gezek ýaş agaçlaryň, böwürslenleriň arasynda eden gezelençleriniň birinde onuň aladaçylyk bilen Seýdä tokaýdaky islendik ownuk zadyň, Mysal üçin, sumah ýaly käbir otlaryň we ösümlikleriň, zäherli kömelekleriň we gurpbasdy edip, duýdansyz düşýän garaňkynyň howp abandyryp, hatda ölüm howpuny hem abandyryp bilýändigini duýdurany ýygy-ýygydan onuň ýadyna düşýärdi. Tokaýda ýöräninde, hemişe hüşgär bolmak gerek. Seniň ýoluňy aňsatlyk bilen ýitirmegiň, hatda azaşmagyňam ahmal diýip, ol tokaýyň gür ýerine seredip aýdypdy. Şol wagt bolşy ýaly, häzirem, şonuň ýaly zatlara Seýdiniň ünsüni çekmeklik, oňa Deriniň örän mylakatly tarapy ýaly bolup görünýärdi. Onuň deregine başga oglanlar bolan bolsa, munuň ýaly etmezdiler we Seýdiniň aladasyny beýle etmezdiler. Deri bilen baglanyşykly bolan zatlaryň hemmesini ol ýadynda nähili aýawlylyk bilen saklaýardy. Ol ikisiniňem, adatça gatnaşýan adamlaryny goýup, özleriniň duşuklarynyň geçýän ýerinde bolmak üçin tokaýyň içine barjak wagtyna sabyrsyzlyk bilen garaşýardy. Şu wagtdan başlap, olaryň ikisem, aşyklaryň, gyzyň oglanyňky, oglanyň hem gyzyňky bolmalydygy baradaky sessiz ylalaşygy bilen şertlenen borjy ýerine ýetirýärdiler. Seýdi üçin dünýäde Deriden başga adam ýokdy. Şonuň üçin ol özünde bolan şeýle duýgynyň Derde-de bardygyna ynanýardy. Şol agşam howada ýagşyň ýagjagyny öňünden habar berýän sowuk duýuldy. Ýöne bu Seýdiniň söýgülisi bilen duşmagyna päsgel bermedi. Deri Şwarts bilen ikiçäk galanda, Seýdi hemme zady şeýle bir unutýardy welin, hatda özüniň çagalykdan kellesine guýlan Ybraýym bilen Ida Eberslaryň ilkinji gyzydygy, irde-giçde ýygnaga girip, ýygnak okrugyndaky imandaşlarynyň birini özüne ýanýoldaş saýlamalydygy we köp çagalary dünýä indirmelidigi, bütin ömrüne diňe rugsat edilen biçimdäki we reňkdäki köýnekleri geýýän ellä golaý aýalyň içinde tükeniksiz işi dowamly oturyşyklar bilen utgaşdyrmalydygy we özüniň çalaja tanaýan ýepiskopynyň düzen düzgünnamalaryna eýermelidigi baradaky hakykatlary aňsatlyk bilen kellesinden çykaryp bilýärdi. Munuň ýaly geljegiň hakykylygy Seýdi deri bilen ikiçäk galyp, öz başyna bolanda, yza çekilýärdi. Hemmeler, şol sanda özüniň ejesem, Seýdiniň höwese berlen, şonuň bilen birlikde hem rugsat edilen serhetden geçmäge taýýar bolan adamdygyny ykrar etmekden ýüz öwürýärdiler. Deri bilen aýryşmaly wagty gelende, Seýdi pursatlaryny uzaltmak üçin hoşlaşygy uzaltýardy. Öýüne ýeke özüniň gaýdyp barjakdygyna gynanýan Seýdi, Deriniň islän zatlarynyň hemmesini etjekdigini bilýärdi. Hatda onuň bilen gaçybam giderdi we muňa hiç haçan ökünmejekdigi şübhesizdi. Seýdi öýündäkilere duşmaly boljakdygy hakda gynanç bilen pikir etdi. Ýene Liýa oýanar. Ol özleriniň Liýa bilen umumy bolan krowadynyň ýanyna baryp, gije geýilýän ak köýnegini geýende, Onuň magşugy Deri özüniň özboluşly dünýäsine eýýäm gaýdyp barar. Onuň, Men seni söýýärin diýen sözleri bolsa, Seýdiniň ýüreginiň jümmüşinde ýaňlanar durar. Seniň azaşmagyň mümkin. Seýdi özüne Annanyň sowgat beren, el ýaglygyndaky kebelegi sandyraýan barmaklary bilen sermedi. Ol ajaýyp günleriň birinde edil şunuň ýaly kebelek bolup, uçup gitmegi näl isleýär. Ýöne nirädigini ol bilmeýärdi. Belki, özüni azat duýup biljek ýerindedir. Indi Seýdi Deri bilen duşuşyga çenli galan sekuntlary sanap başlady-da, onuň myžžyk tokaýyň içi bilen özüne tarap howlugyp gelýänini göz öňüne getirdi. Deri bu gezek agras adamlaryň durmuşy we däpleri hakda sorarmyka? Ýa-da pyşyrdy bilen özleriniň geljegi hakda gürrüň edermikä? Seýdi bütin ýüreginden onuň şu gün özi bilen bu barada gürrüň etjegine umyt baglady. Ertesi günki howa şeýle bir güneşli boldy welin, ammardaky işden soň, gadyrly joraňy görüp gaýtmazlyk duranja bir günä boljakdy. Ýörän wagtynda topugynyň entegem özüniň bardygynyň bildirip durýandygyna garamazdan, Liýa özüniň hiç kim kömek etmese-de ýöräp, hatda işläbem bilýändigine begendi. Olar Ada bilen bilelikde piçileriň ammaryndan we at ýatagyndan geçdiler-de, indi ýaýkanyp ýatan goňurbaşlaryň ösüp oturan otlugy bilen Daşdeşen howzuna tarap howlukman gitdiler. Liýa soňky hepdede bilen zatlarynyň hemmesi hakda gürrüň berdi we keşde çekmekden, gurama tikmekden tapan şatlyk tapanyny paýlaşdy. Ýöne özüniň Iona bilen baglanyşykly bolan arzuwlary hem umytlary hakda ýekeje agyz söz aýtmady. Ýatanda özüniň iň gowy jorasynyň geljekki gelnejesi boljagyny görýän Ada bilen bu barada gürrüň etmek gerek däl. Aýtsana, gyz doganlaryň bilen ýaşamak hezilmi? diýip, Ada sorady. Men bu barada hiç zat bilmeýärin. Geýt menden uly, Dorka bolsa entäk juda kiçi. Munuň deregine men bilýärin diýip, Liýa jorasynyň soragyna göni jogap bermän, gyşarnykly jogap berdi. Ýöne özümi käwagt öz maşgalamda ýalňyz duýaryn. Bolup bilmez. Sen, Liýamy? Hawa, hawa. Her näme-de bolsa, men mydama özümi birhili ýalňyz duýaryn. Dogrymy aýtýaryn. Muny nähili düşündirjegimi bilemok. Belki Lizi daýzam öz wagtynda özüni şeýle duýandyr. Meniň pikirimçe, birinji çagadan soň doganlar özleriniň maşgalada nähili wajyp roly oýnaýandyklary hakda hiç hili düşünjesi bolmaýar diýip, Ada belledi. Liýa ýylyň şu döwründe, iýunda bäş tirsek beýiklige çenli ýetýän we gantly pamygy ýada salýan gülgüne gül çogdumyny göge tutup oturan arslan agzyň bir gülüni ýolmak üçin egildi. Birinji çagadan soň doglan çagalaryňam öz pikirleri bar, ýöne olara seýrek gulak asýarlar. Olara mydama düşünip durmaýarlar, diýip, ol näme üçindigine özem düşünmän pyşyrdady. Hawa, özüňi ýalňyz duýmak gaýgyly bolýar, diýip, Ada jorasyna ýumşaklyk bilen aýtdy-da, onuň elinden tutdy. Ýöne indi sen ony duýmaýarsyň, dogry dälmi? Elbetde, ýok. Biz bilekäk duýamok. Ýöne Liýa ýalan sözlänokdy. Olar Ada bilen, hatda ganybir uýalaryň düýşüne hem girmeýşi ýaly, ýakynlaşypdylar. Käwagt Liýa Adanyň öz süýtdeş dogany däldigine gynanýardy. Bu dostluk Liýa özüniň Gedeona durmuşa çykmagynyň ýeke-täk sebäbi bolup göründi. Liýa bilen Ada el tutuşyp, özleriniň gyşda Pitçileriň maşgalasyndaky çagalar bilen konkilerde typyp we oýnap geçiren köp bagtly günleriniň geçen ýeri bolan howza baryp ýetdiler. Hatda, häzirem, ýetginjeklik ýyllarynda-da bu ýerde dekabrdan başlap, fewrala çenli saklanýan aýazlarda sankide we konkide typmak üçin bu ýere gelýärler. Daşdeşen howzunyň buzunyň üstünde typmak asla howpsuz däl. Sebäbi howuz ep-esli çuňdy. Muny Liýa anyk bilýärdi. Sebäbi bir gezek, entek hemmesi çagakalar, tomus wagtynda suwa çümen Geda howzuň gyrmançaly düýbünden çykmak üçin 45 sekunt gerek bolupdy. Ýazda köp gar eräpdir, diýip, ol şonda agzy bilen howany dartyp aýdypdy. Ömründe birinji gezek demini şeýle uzak wagtlap saklany üçin, ýüzi çym-gyzyl bolupdy. Tiz ara, biz ýygnakdaky aýdym aýdylma çäresine birinji gezek barýarys diýip, aýdan jorasynyň sesini Liýa eşitdi. Hawa, indi gaty basym bolýar. Adanyň ýüzünde gülki peýda boldy. Biz ol ýere Get bilen bile onuň açyk at arabasynda gidip bileris. Gowusy gitmäli. O nähili, sen näme hakda gürrüň etýärsiň? diýip, Ada gaty ses bilen ýüzlenip, Liýanyň elini biygtyýar goýberdi. Diňe pikir etýän zadym hakda. Ýöne men başga ýygnagyň aýdym aýtma çäresinde bolmak isleýärin. Biziň ýygnak okrugymyzda dälmi? Elbetde, hawa. Aý, bolýar-da, ol ýere-de bile gidip bileris. Get bize nirä äkitmeli bolsa äkider diýip, Ada bir sekuntlyk dymdy. Aýdym aýtma çäresinden soň, seni öýüňe kim äkitjekdigi, bu eýýäm seniň işiň. Ýöne Liýany başga zat biynjalyk etýärdi. Eger ol ýygnagyň aýdym aýdylýan çäresine Get bilen gitse, onda Geda ony yzyna hem alyp gelme umydy döreýär. Ýöne bu başda onuň, Liýanyň planyna girmeýärdi. Liýa, aýdym aýdylma, Iona gelen ýagdaýynda, belli bir derejede azatlyk gerekdi. Ol bir hepdä golaý mundan ozal, Eberçiler Marslara, alma ýygmaga kömek etmäge gelenlerinde, ikisiniň arasynda bolan gürrüňi ýada salyp, şoňa bil baglaýardy. Ol şol gün irden bagyň goýy dumana gurşalandygyny, emma Fani çagalar bilen, Liýa hem, doganlary, kakasy we ejesi bilen ullakan sebetleri alyp, alma ýygmaga çykanlarynda, dumanyň ýaýrap gidip, günüň çykanyny ýada saldy. Her ýyl öz maşgalasy alma ýygmaga Graskoper jülgesine gelýän bolsa-da, Liýa entek hiç haçan almany şunuň ýaly höwes bilen ýygmandy. Duýgusy oňa şu wagtdan başlap, öz bagtynyň ömürlik diňe Iona bilen baglanyşyklydygyny aýtýardy. Hawa, hemme zat şunuň ýalydy. Hatda şu wagtam, ol şu güni ýatlanynda, ýaňaklary gyzarýardy. Iona ýüregini bire baglap, onuň oktýabryň haýsy ýekşenbesinde we nirä ilkinji gezek ýygnagyň aýdym aýdylýan ýygnanyşygyna gitjekdigini sorapdy. Liýa näzlenip durman, doglan gününden soň Graskoper jülgesine gitmeginiň mümkindigini aç-açan aýdypdy. Munuň ýaly jogap eşidende, Iona uludan ýylgyrdy-da, Liýanyň munuň ýaly kararyndan gaty razydygyny aýtmak isleýän ýaly, başyny atdy. Iň bolmanda, Liýa Iona şeýle düşünipdi. Oňa düşünmek bolsa, beýle bir kyn däldi. Sebäbi ol ýere özi hem barar-da, belki, Liýa Ebersularyň öýüne çenli öz arabasynda gitmegi teklip eder. Eger hemme zat özüniň pikir edişi ýaly bolsa, onda demirçi Get artykmaç bolýar. Bu onuň pikiriçe dogry bolardy. Sebäbi aslynda, Get mydama artykmaç bolupdy. Ýöne kakasy muny bilýär. Uludan demini alyp, Liýa ýene Ada ýüzlendi. Sag bol çagyranyň üçin, ýöne meniň Seýdi bilen gitmegim mümkin. Diýmek, aýdym aýdylyşykdan soň hem Seýdi bilen gaýtýarsyň-da? diýip, jorasy synap sorady. Liýa indiki hepdelerde näme boljagyny bilmeýärdi, ýöne hiç zada garamazdan, gudrat bolar diýip, umyt etdi. Birden Seýdi hemmeleri haýran galdyryp, ýygnaga girer. Şonuň üçin ol golaý wagtda uly dogany bilen ýekşenbe günki ýygnagyň aýdym aýtma çäresi hakda gürleşmek kararyna geldi. Eger Seýdi durmuşynda dürlüligiň bolmagy üçin öýde galaýsa, onda, belki, şu gün gürleşer. Ada, men senden meniň doganym hakda käbir zatlary bilmegiňi isleýärin diýip, ol munuň ýaly zadyň boljagyna özi-de ynanman aýtdy. Sen ýekşenbe günki aýdym aýtma çäresini göz öňünde tutýarsyňmy? Şeýde olara barmazmyka diýip çak etýärin. Dogry. Dogry. Beýle bolsa, ol näme üçin olara barmagyny asla goýmaly dälmişin? Ol näme üçin olara barmagyny asla goýmaly dälmişin? Liýa, ada bilen mydama kölegesinde durmagy we çagyllary zyňmagy we çalymtyl, mawy suwuň ýüzündäki töwerekleriň ýaýraşlaryny görmegi gowy görýän ýeri bolan äpet talyň ýanyna baryp ýeten bolsalar-da, Liýa howzuň kenary bilen ýöräp gitmegini dowam etdirdi. Seýdiniň hem, edil meniň bilen seniňki ýaly, öz garaýşy bar diýip, Liýa ýekeje jogap berdi. Men şunuň ýaly hem pikir edipdim. Bu, meniň ejemiň aýdyşy ýaly, ulalmanyň aýrylmaz bölegidir diýip, Ada aýtdy. Hakyky zat, hakyky bolýar. Bu sözleri aýdandan soň, Liýa öňki ýolup alan arslan agyz gülüni bir tarapa zyňyp goýberdi-de, talyň astynda oturdy. Saňa näme boldy? diýip, Ada oturan jorasyndan sorady. Ýanjagzymda otursana. Munuň biziň juda tiz ulalýandygymyz üçin bolmagy mümkin. Ada jorasynyň ýanynda oturdy. Biz özümiziň kimdigimizi we mydama kim bolandygymyzy ýatda saklasak bolýar diýip, ol aýtdy. Liýa ýüzüni mylaýym gün şöhleleriniň astynda tutdy. Gowy. Ol bu ýerde Ada bilen oturyşyna, edil özüne agram salýan gaýgylar pytrap giden ýaly, çeýe talyň astyndaky ösgün otlaryň arasynda we düýpsüz mawy asmanyň astynda gaýyp bolup giden ýaly, ol birden özüni ýeňil duýdy. Şol gün oturylyşyklarda aýallar ýaş mekgejöweniň gabyklaryny aýyrdylar. Bu ýerde Ida olaryň ünsüni ruhy çopan Ýejiriň aýaly Ýewnikanyň Seýdiniň soňkudan öňki kodiksasion sapagyna barmandygyny aýdyp, eden belliginden sowmaly boldy. Idanyň gyzynyň beýle ýatdan çykaranlygyny ýa-da göze görnüp duran perwaýsyzlygyny eşiden köp aýallar muny goldamaýan äheňde gaşlaryny galdyrdylar. Olar ünslerini şu wagtjyk aýdylan zatda jemlemezleri ýaly, Ida Eberslerin Graskoper jülgesine ýakynda eden sapary hakda derrew gürrüň berip başlady. Ybraýym ikimiz gyzlaryň hemmesini, Lizinem alyp, dogan oglanymyň bagyndaky alma hasylyny ýygmaga gitdik. Biziň işi nähili tiz tamamlandygymyzy siz bir görsediňiz. Almalaryň haýsy görnüşli? diýip, aýallaryň biri sorady. Makintoş alma mürepbesi üçin sag boluň. Bilýänsiňiz-le, Ida Petr Mastyň bagynda ýygylan almanyň gowy taraplaryny gürrüň bermegi dowam etdirdi. Ýöne şol bir wagtyň özünde-de geň bir zadyň bolýanyny duýdy. Hemmeler oňa seredip, onuň ruhy çopanyň aýalyna nähili jogap bererine garaşdylar. Özüne seretýän gözlerde Ida aýdylmadyk soraglary okady. Ýöne olara onda hiç hili jogap ýokdy. Eger gyzyň ruşbringesi dowam etýän bolsa, onda oňa suwda çokundyrylma çäresine taýýarlanmak nämä gerek? Munuň näme manysy bar? Ýepiskop hakda gürrüň etmäňde, ruhy çopan Ýejer Seýda adaty ýaltalykda iň erbedem, perwaýsyzlykda aýyplama ýöňkäp bilýärdi. Bu zatlaryň hemmesini derrew geçmelidi. Ýogsam, erkek doganlar Seýdini suwda çokundyrjaklaryň sanawyndan aýyrýardylar. Ida öz gyzynyň ýol bererlikli däl bolan hereketlerini we onuň meýillerini bilýärdi. Şonuň üçin aýdylmaly adama aýtmalydy. Ýogsam, adamlaryň artykmaç zatlary aýtjagyna Hudaý şaýat. Ýöne ilki, ol hemme zady Ybraýyma gürrüň bermeli. Özem näçe tiz gürrüň berse, şonça-da gowy. Sebäbi Seýdiniň geljeginiň üstüne howp abanýardy. Uly gyzynyň daşyndan şeýle görünýän bolmagy mümkin bolan ýeňilkelle hereketlerinden gorkan Ida birden özüni gaty erbet ýalňyz duýdy. Ol ýüregindäki agyry bilen ruhy näsaglyk diýilýän zatlaryň hemmesi hakda Seýdä gürrüň berjek pursatyna garaşdy. Ida aýallara seretmän, mekgejöweni gabygyndan arassalady. We olaryň ünsüni özüniň, gödek hem taýyn bolmadyk, gyzyndan sowmagy üçin Hudaýa doga etdi. Dokuzynjy bap. Awgustyň ahyryndaky jöwzaly ýekşenbe gününde işden dolanan uýasy Rebekka Mast bilen Meri Rufuň gürrüňini ýadyndan çykarmak Liýa kyn boldy. Edil ykbalyň oýny bilen bolan ýaly, şenbe güni arabany goşup, Anna Masta toý guramasyny düzmäge kömek etmek üçin hut Liýa gitmeli boldy. Sebäbi ejesi bilen Seýdi düşnüksiz iç agyrysy bilen ýatyrdylar. Mastlaryň fermasyna, islendik ýagdaýda-da, ejesi bilen Seýdiniň deregine bolmanda-da, gidip bilýärdi. Sebäbi ol özüniň ilkinji ümede bolmagy diýseň isleýärdi. Howada eýýäm güýzüň golaýlaşýany bildirýärdi. At pyşgyrýardy we toýnagyny tarkyldatýardy. Öwünjeň mawy soýkalar bolsa, ýoluň iki tarapyndaky günakarlaryň üstlerinde jürküldeşýärdiler. Graskoper jülgesine gitýänine begenýän Liýa, kakasynyň daýysy Noý Breýnamandan satyn alan, häzir araba goşulan atynyň kesir ýaly bolup görneni ýada saldy. Oňa, edil Liýa gulak asmak ýaraýan ýalydy. Gowy, Bu mejbury işsizlikde ýitiren wagtynda haýwanlara mylakatly ýüzlenmäniň ýitirilmändiginiň gowy şaýatlygydy. Yzky oturgyçda oturan Anna bilen Meri Rufuň bir zat pürkýän sesi Liýa eşidildi. Eý, siz, öz syryňyzy meniň bilen paýlaşmak islemeýärsiňizmi? diýip, Liýa egninden üstaşyr olara seretdi. Bu saňa gyzykly bolmaz diýip, biz pikir etýäris diýip, Meri Ruf gürledi. Sen nireden bilýärsiň? diýip, Liýa öz uýalaryna nämäniň beýle gyzyklandyrýandygyny düşünmegiň erbet bolmajakdygy hakda pikir edip sorady. Sen araba süreniňde, kakamdan pes görneňok diýip, ahyrsoňy Anna aýtdy. Liýa ýylgyrdy. Şonuň üçin, siziň pikiriňizçe, özüňizde şahsy arabaçy peýda boldumy? Şeýle bolmagy gaty ahmal diýip, Meri Ruf gaty ses bilen gülüp, Araba sürüjiniň ýerine böküp geçdi-de, Liýanyň ýanynda oturdy. Ýene-de men, päsgel beremokmy? Men näme? diýip, Meri Rufuň arkasyndan seredip duran Anna şadyýan sorady. Seniň üçinem ýer tapylar, ýöne gysylyşmak gerek diýip, Liýa jogap berdi. Hany, ýene birazajyk süýşeliň. Şu sözleri aýdandan soň, Meri Ruf Liýa tarapa şeýle çalt süýşdi welin, ol oturan ýerinde zordan saklanyp galdy. Onda biziň hemmämize edil skelet ýaly hor bolmak we dem almazlyk gerek, diýip, Liýa jylawy gowuja tutup barşyna aýtdy. Bu degişme gülkiniň täze partlamasyny döretdi. Şeýdip, bu işler bir bitewi bolup, şol sebäpden hem batly bolup, özleriniň uzak gününi geçirjek ýeri bolan Guramyş dikmäge ugrady. Ejem özüni erbet duýýar. Üstesine-de, ertirlikden soň düşekde ýatmak islemedi diýip, maşyn ýola çykanlarynda, Anna aýtdy. Şeýdi-de diýip, Meri Ruf sözüň üstüni ýetirdi. Ikisem şol bir keseli tutan bolaýmasalar, ýa-da bolgusyz bir zat iýendirler, şonuň üçin hem ýürekleri bulanandyr, diýip, Liýa aýtdy. Maşgaladaky beýlekileriň doly saglykda galandyklaryna akyl ýetirip bilemok. Guramyş tikmäge oňat, gaty gowy pikir boldy. Dogrudanam, geljekki dabaranyň sebäpkäriniň özüniň, Enniniň eskizi boýunça bölek matalardan kwadratdaky almaz ýorganyny düzmeklik Liýa täsin galdyryjy ýagdaýda ýarady. Gyş geler, şonda bagtly ýaş çatynjalar onuň dürli reňkli ýüň matalardan tikilen şeýle ýyly we eliňe ýakymly ýorganyny ýapynarlar. Ýylyň ahyryna çenli Liýanyň dokuz salynýan sandygyňda näçe sany guramyşyň we bölek matadan tikilen ýorganynyň bolmalydygy hakda pikirlenmegiň teklip etmän ejesiniň şeýle uzak wagtlap dymanyna Liýa entegem haýran galmagy bes etmedi. Gün adatdan daşary güneşli boldy. Şonuň üçin ýagty günüň penjirelerden düşýän akymlary myhman otagy göni manysynda ýagtylandyrardy. Bu ýerde uly göni burçly karkasyň daşynda biri-birine göni golaýlykda 12 aýal otyrdy. Olaryň üçüsi, Nensi Meý, Salli Enni we Linda Feý, Liýanyň Samerhildäki doganogullaryndan bolan garyndaşlary bolup çykdy. Ulurak iki aýal, Priskila bilen Ruf Mast, Fanniniň adamsy tarapdan ýakyn garyndaşlarydy. Köne tanyşlar, uzak garyndaşlar we dostlar hemmesi bu ýere ýygnanyşdylar we garyşdylar. Liýa uýalary Anna bilen Meri Rufuň arasynda Fanni daýzasynyň üç uly gyzynyň, şol sanda, soňky wagtda aşa gülegen bolan Enniňem ýanynda oturdy. Sekiz ýaşly Marfa bu wagt jigisi Ýeremiýa bilen howluda oýnap ýördi. Eliňi öwrenişdirmek üçin ulanylýan uly gözli iňňäni tutmagy entäk öwrenişmedik. Liýa bu ýere gelenine juda begendi. Ol 16 ýaşa ýetiberen bolsa-da, munuň öz ömründäki birinji tiken guramaçydygy barada hiç kim dil ýarmady. Sagat yzyna sagat geçdi. Bu wagtyň dowamynda ulurak aýallaryň biri-de muny çalaja hem agzamady. Aýallar hoşniýetlidiler. Sebäbi olar özleriniň arasynda Liýanyň ýatdygyny görýärdiler. Ol gan boýunça, ynam boýunça ýat däldi. Ýok, diňe olaryň ýygy-ýygydan bolýan oturyşyklarynda bir gezek hem bolmany üçin ýatdy. Liýa özi üçin adaty bolan bagtly dymyşlyga batdy. Onuň etýän kiçijik ýaşyl çekimleri-de edil şonuň ýaly sessiz bolup, guramyşyň nefrit reňkine goşulyp gitdi. Hawa, uruş. Ozal gowuja matany we reňki tapmagam görgüdi. Häzir ondan-da kyn bolsa gerek. Şeýle sorag bilen Liýanyň garşysynda oturan Fanny Mast Priskila bilen Rufa ýüzlendi. Indi matalar gowy däl diýip, Priskila jogap berdi. Ruf onuň sözüniň üstüni ýetirdi. Matalaryň tiz-tizden ýuwulýany üçin reňkleri bulaşýar. Hawa, günde solýar diýip, Fanni belledi. Meniň ýedi guramyşym bar. Olaryň hemmesi birnäçe ýyllaryň dowamynda köneldi diýen ýaly diýip, Priskila olar bilen ylalaşdy. Ah, nähili gynandyryjy zat! Sebäbi seniň guramyşlaryň bilen meniň iň gowy çekimlerimem ýitip gitýär diýip, Ruf aýtdy welin, hemmeler güldüler. Hemmeler gaýrat edip işlediler. Şonuň üçin, ahyrsoňunda, Ennide 75-de 76 gulaç ölçegdäki meşhur, täze gurumyş bolýar. Onuň giň gyra aýlawlary bilen burçlaryndaky urundylar hemmelere ýarady. Ýöne Liýa gurumyşyň garamtyl-gyzylyň, dürli reňklerdäki garamtyl, melewşä çalymdaş ýaşyl bilen gyrymsy reňkleriniň sazlaşygy has-da ýarady. Bu açyk reňkler oňa şadyýan baýramçylygy ýatlatdy. Hawa, toý iki şatlykdan doly ýüregiň ömürlik birikmesi şeýle hem bolmalydyr. Liýan synaýjy keýpden, edil Seýdiniňki ýaly keseliniň bardygy hakda gürläp başlap, Fanniniň doganoglany Ruf alyp çykdy. Soň gürrüň Liýanyň özüne-de baryp ýetdi. Ýöne biz bu gün biziň bilen Ybraýymyň Liýasynyň bardygyna juda şat. Şol wagt hemmeler oňa tarap öwrüldiler. Ybraýymyň Liýasy Ruf Mast Liýanyň durmuşda, Lizi daýzasy ýaly, ýekeligi gowy görýändigini göz öňünde tutmady. Olaryň muny şu wagt Liýa uýalary bilen goramyş dikmäge öz islegi bilen we bu ýerde wagtyny gaty gowy geçiren wagtynda pikir edip bilýändiklerini Liýa göz öňüne getirip bilmedi. Şu wagta çenli sentýabr gününi säheri şemally hem sowuk boldy. Ak sowult asman hem günortana çenli garamtyl gök reňke öwrüldi. Bu öňde duran sowugyň hakyky alamatydy. Lizi düşnüksiz howsala duýgusy zerarly göni sagat altyda turdy-da, düşekde ýekeje minut hem oturyp bilmedi. Ter miwelerden, heýgenekden we gara kofeden ybarat bolan ertirliginden soň, ol öz öýjagazyny syryp-süpürmäge başlady. Ol ilki jaýyň öň tarapky ganatyny, soň aşhanany, iň soňunda-da, ýatýan otagyny süpürdi. Ol otagy tertibe saldy. Tozanlary süpürdi. Düşeginiň daşlaryny çalyşdy we atasy öýünde geçiren çagalyk ýyllarynda ýada salýan krowady we beýleki zatlaryň hemmesini bolşy ýaly, özüniň gowy görýän, ejesinden miras galan per ýassygyny kakyşdyrdy. Liza Hudaýyň merhemeti hakda pikirlenip ýörşüne, aşhana baryp, peçden karawaý çöregi aldy we bu gün öýdäki bar işini şeýle tiz gutaranyna haýran galdy. Indi meniň wagtym köp, gowuja gezelenç etsem bolýar diýip, Liza bir wagtda goşmaça jaý hem bolup hyzmat etýän kiçijik ammarjygyna tarap ýöredi. Diwardaky asgyçdan ýüň örtügini atyp, Lizi howla çykdy. Ullakan gyzyl ganatly guş agaçdan-agaja uçup, oňa tokaýyň gür ýerine barýan ýolda hemra boldular. Lizi mydama bolşy ýaly, töwereginde kellelerini çykaryşyp duran haýwanjyklara esasan hem, gelşiklije çyparymtyl çal, edil biri-biri bilen gizlenpeçek oýnaýan ýaly, sary dublaryň agaçlaryndan kä aşak, kä ýokaryk galýan belkajyklara seredip, tiz hem ýeňiljek ýöredi. Birnäçe aý geçenden soň, awçylar minnetdarlyk gününe semije hindi towugyny alyp gitmek üçin bu ýerlere aýlanyp başladylar. Şonuň üçin aw möwsümi tamamlanýança, oňa gezelenç üçin başga ýeri saýlamaly bolýar. Ýylyň şu döwri Lijide geçmişiň ýatlamasy bilen garyşýan düşnüksiz howsala. döretýärdi. Onuň aýal doganlary, hemmesinden ozal Ida, megerem, özüniň sabyrsyzlyk bilen garaşýan pasyl çalşygyna, ýapraklaryň ýeliň ugruna ygşyldaşyp tans etýän, täze, adaty bolmadyk açyk reňk bilen öwşün atýan wagtynda, üýtgeşik üns bermeýärdiler. Lizi tokaýyň gür ýerinde, ýazda, tomusda, güýzüň başynda we gyşda üýşýän wagtynda özüniň iň gowy dostlaryna hem söhbetdeşlerine öwrülen garry dublaryň astynda gaçybatalga gözleýärdi. Çalaja bildirýän ýodalardan ýöräp, ol käwagt hindi towugyny awlaýan awçylaryň aýallaryny ýa-da söýgülileriniň beren köp kolbasaly we peýnirli çöreklerini iýip, düşelge eden we käbir awçylaryň çilim çekýän ýerine, köne kepbä barýardy. Aw möwsümi gutarandan soň, Lizi bu ýerde agaç poluň üstüne bitertip taşlanan iýmit galyndylaryny tapýardy-da, käwagt, azajyk süpürişdirmek üçin, bu ýere sübse bilen hapanýan susguçly gelýärdi. Ol hatda şu ýerde-de, öz öýünden 1609 kilometr uzaklykdaky ýerde-de arassaçylygy saklamagy gowy görýärdi. Eger onuň içinden gelýän Edil ýenot ýa-da ýaraly it çyňsaýşy ýaly, täsin sesi eşitmedik bolsa, awçylaryň öýünde ýene bir gezek syr-süpür etmekçi däldi. Hatda, onuň deňinde ädiminem haýallatmakçy däldi. Ol gapyny kynlyk bilen açyp, kimiň beýle ses çykarýanyny görmek üçin, ol içere girdi. Şol wagt, ol ýenotyň üýtgeşik, şeýle kiçijik çagasyny gördi. Ondan kiçi ýenot çagasyny göz öňüne getirmegem mümkin däl. Ol eýýäm köp günlerden bäri, bu tussaglyga düşen pursatyndan bäri naharlandyrylmadyk ýaly Liza tarap ylgady. Dur bakaly, körpeje, ine şeýle, indi bolsa, öýüňe git. Liza muny aýdyp ýetişmäkä, ýenodyň çagasy onuň ýanyndan okdurylyp geçip, gür tokaýlyga böküp gitdi. Sen baranyňa maşgalaňa nähili begener diýip, Lizi gara tumşuklyja, tüýlek haýwanjygyň yzyndan gürläp galdy we görgüliniň näme sebäpden mähriban tokaýynda däl-de, awçylaryň öýündedigi hakda pikirlendi. Ol haýwanjygyň ak halkaly ýaly bolup duran tüýlüjik guýrujygyny gözden sypdyrýança yzyndan seredip galdy. Ýa Reb, Öz döreden kiçijik tokaý haýwanjyklaryň mätäçliklerini we isleglerini ýadyňdan çykarmazlygy Senden soraýaryn diýip, Lizi sessiz doga etdi. Liza yzyndan gapyny ýapyp, oňa arkasyny öwrüp ýaplandy. Ol tiz ara özi öýüne gidenden soň, çyg sebäpli çişen gapyny açmagyň mümkin bolmajakdygyna gowy düşündi. Häzirlikçe bolsa, ol sowukdan goranmak isledi we özüne garaşyp, mähriban öýüne barýança ugratjakdyklary şübhesiz bolan, agaçlaryň ýokarsyndan eşidilýän gyryk sesli trupiýalaryň seslerini eşitmek islemedi. Liza awçylaryň öýüne soňky gezek gelip giden wagtyndan bäri öýüň içiniň arassa bolanyny gördi. Birdenem ol ýadawlykdan ýaňa ýykylyp barýan adam ýaly bolup, giň agaç oturgyçlaryň birinde oturmak isledi. Indi bu ýerde adam yzlarynyň nähili az galandygy Liziniň gözüne ildi. Adatça, ol burçlarda hapalary, köne gazetleri, mineral suwuň we piwanyň çüýşelerini, süýji kagyzlaryny we hemme ýere pytrap ýatan çilim galyndylaryny tapýardy. Içerä gözüni aýlanda, ol bu ýeri kimdir biriniň süpürýänine düşündi. Bu ýerde arassalyk düýbünden adaty zat däldi. Bu ýerde bolýanlaryň biri yzyny süpüripdir, hapany çykarypdyr we şuňa meňzeş zatlary edipdir. Liza birazajyk dynç aldy-da, öýüne gitmekçi boldy. Ol oturgyçdan turup, atynjasyny düzedişdirip başlanda, gözi birden poluň üstüne düşdi. Ol ýerde nagyşlanan ýukajyk ak elýalyk ýatyrdy. Eglip, ol ony ýerden galdyrdy-da, gözlerine golaý alyp bardy. Wah, Hudaýym diýip, ol nagşyndan onuň Seýdiniň gowy görýän kebelek nagyşly elýalygydygyny tanady. Lizi agzynda demriň tagamyny, gorkynyň tagamyny duýdy. Ol elýalygy haýaljakdan ýüregine basyp, kirpiklerinden ajy gözýaşlary kakyp, gözlerini gyrpdy. Lizi öýüne, gür ösüp duran böwürslen agaçlarynyň içinden geçip, gysga ýoldan gaýdyp geldi. Böwürslenleriň içinde, edil bu ýerden uzyn hem çeýe ýaş zenan maşgala birnäçe gezek geçen ýaly, ýodajyk görünýän dek bolup durdy. Diýmek, Birnäçe hepde mundan ozal, ony gözleri aldaman eken-dä. Şol gije ýagty asmanda ýaşajyk Aý şöhle seçip durdy. Liza dymyklyk we birhili biynjalyk duýgy sebäpli oýandy. Şonda onuň göwnüne kimdir biri tokaýa tarap ylgap geçen ýaly bolupdy. Oýmak görnüşli gülleriň içine dallap geçip, daş gaýadyň aňyrsynda çalaja görnüp gidipdi. Ol eli çyraly gyza meňzeýärdi. Şol pursatda Liza öz gözlerine ynanman, ukynyň arasynda gözüne görnendir öýdüpdi. Taryh ýene gaýtalanýarmyka? diýip, Liza öz öýüniň arka tarapky ganatyna hasrat duýgusy bilen golaýlaşanda, özünden sorady. Näme üçin? Wah, näme üçin? Eziz Hudaýym! Lizini ugratdan trupiýalaryň sesleri janyňy alyp baryjydygyny aýtmanyňda-da, gulagyňy gapyp baryjydy. Guş sürüsi şeýle bir batyrlanyp, hatda Liziniň golaýyndaky gül topaklarynyň üstlerine gondy. Guşlary kowup bolýardy, ýöne bu Lizini köşeşdirip bilermi? Seýdi el ýaglygyny ýitirip biläýjek ýerleriniň hemmesini gözden geçirdi. Agaç tekjeleriniň zatlarynyň hemmesini çykardy. Emma peýdasyz boldy. Elýalyk, agşamky geýen köýneginiň ýeňine goşulyp gitmedimikä? Ol agaç asgyçda asylgy duran gök köýnegiň ýeňini barlady. Ýöne ol ýerdenem hiç zadam tapmady. Men ony nirede ýitirdimkäm? diýip, Seýdi soňky günleriň wakalaryny ýadyna salmaga synanyşyp, özünden sorady we öz soragyna gynaýjy jogaby gözledi. Birden, ol düşündi. Elbetde, özüniň derä uzakly gije garaşan ýeri bolan, ýöne deriniň gelmedik gijesinde, awçylaryň öýüne barýan ýolda gaçyrandyr. Şonuň üçin, şol gije Seýdä deri Petr Mastyň öýünde işde eglenmeli bolandyr ýa-da başga bir esasly sebäp bardyr diýip taslamaly boldy. Indi ýitgisi hakda pikir edende, dogrudanam, Duşuga gitmegiň öň ýanynda kebelek çekilip, nagyşlanan elýaglygyny ýany bilen alyp gidenine gözi ýetdi. Indi awçylaryň öýünden kimdir biri tapar-da, agras adamlaryň arasynda kijijek elýaglyklary keşdelemek bilen şöhratlanan öz uýasy Ananyň el işini tanar. Eger tapaýsa, Eberçiligiň gyzlarynyň biriniň awçylaryň öýünde wagtyny geçirýändigini aňar. Ýöne näme maksat bilen? Mundan başga-da, maksatlary deňeşdirer, çygly hem garaňky ýer uly erkek kişiler, engişerler üçin niýetlenen. Olar bu ýerde ýagynly howanyň geçerine garaşýarlar, dynç alýarlar, gyzgyn kakao ýa-da kofe içýärler. Öňräk Seýdi ol ýerden dürli wagtda ýatdan çykarylan iki termos tapypdy. Seýdä şol köneje jaýjagaz, özleriniň jaýjagazy mukaddes gämi ýaly bolup görnüpdi. Bu ýer, bu ýer öz öýi bolmasa-da, ol ýerde Seýdi özüni öýünde ýaly duýýardy. Deri ony gujaklan wagtynda, ýer öz okunyň daşynda aýlanmagyny bes edip, diňe olar üçin doňup galan ýaly bolýardy. Otagda ümsüm ýatyp, Liýanyň çuň hem deň dem alyp başlamagyna garaşdy. Ol otagyň içinden Aýyň ýagtysynyň şöhlejiginiň kiçijik jaýrykdan geçip, Penjiräniň öňüne düşüp garaňkylygy ýaýratýan ýeri bolan öz golaýyndaky penjirä seretdi. Ol Liýanyň gözýaş döküp, kakasynyň Piçi bilen baglaşan şertnamasy hakdaky syryny aýdan gijesini ýada saldy. Ýaşajyk Liýanyň özünde tizara Runspringisi başlanýar. Ol bu wagtda nädip özüne erk edip bilerkä? Ol kakasynyň sözüne gulak asarmyka we demirçiniň oglunyň sözüni alyp, oňa durmuşa çykyp, onuň çagalarynyň ejesi bolarmyka? Seýdi gije geýen köýnegini çalşyp, öýden çykyp bilmeýändigine gynandy. Gijäniň ýoljagysy ony ýürek bulanmasyndan we baş aýlanmasyndan saplap bilerdi. Ol öz ýanynda ýatan Liýa seretdi. Uklap barýar. Eýýäm uklanam bolaýmasa. Gowusy, beýle giç wagtda doganynyň nirä gitýänini biljek bolup, Liýa özüniňki bolmadyk işe burnuny sokmaga ýol bermezlik, onuň şu agşamyň dowamynda ýürege düşüp beren soraglaryny gowusy eşitmezlik, Seýdi bilen özleriniň ýatýan otagynda ikiçäk galanlarynda, Adatça rahat bolan Liýa öz soraglarynda juda öte geçdi. Ol Seýdiniň ýekşenbe günlerindäki ýygnagyň agşamky aýdym aýtma çärelerine gatnamagy dowam etdirmegini we ýygnakdaky ýaşlar bilen wagtyny köpräk geçirmegini haýyş etdi. Ýok, talap etdi, Sen näme üçin daşdakylar bilen gatnaşjak bolýarsyň? diýip, Liýa gaharly sorap, doganyny gözleri bilen iýäýjek boldy. Onuň sözleri bolsa, Seýdiniň kalbynyň jümmüşine baryp ýetipdi. Birdenem, Liýa ýumşady we ýuwaşjadan, Sen meniň bilen ilkinji aýdym aýdylýan ýygnanyşygyma gitmezmiň? Diýip sorady. Nähili gowy bolardy. Haýyş etýärin, gaýrat edäý! Seýdi näme diýjegini bilmän, ümsüm oturdy. Liýanyň gaharly, ýazgaryjy sözleri, şol sözleriň yzyndan gelen, garaşylmadyk, şeýle mylaýymlyk bilen berlen soraglar aljyratdy. Ol Liýa gerek adam bolmagy, onuň bilen, edil çagalykdaky ýaly, ýakynlaşmagy näl isledi. Emma indi, indi Seýdi öz döreden dünýäsinde bolýardy. Ol, her neneň islese-de, şol dünýäsinden ýüz öwrüp bilmeýärdi. Ol, hiç bolmanda birnäçe gün Derini görmese-de, demi tutulyp barýan ýaly bolýardy. Öz arzuw etýän ýigidine, özüne ýanýoldaş bolmagy üçin Hudaýyň şübhesiz taýýarlan ýigidine duşan gyzlaryň hemmesi şunuň ýaly zady duýarmyka? Bir sagat ýa-da ondan-da köpräk wagt geçdi. Seýdi hem krowatdan ýuwaşja turup, iş köýnegini we öňlügini geýdi-de, elinde çyra tutup, howla tarap okduryldy. Ol özüniň birnäçe hepdäniň dowamynda depeläp ýol salnan ýeri bolan tokaý ýodasyna çykdy-da, el ýaglygyny gözläp başlady. Seresap bolmak gerek, diýip, ol Indýuşin depesiniň çygly, ýaş agaçly tokaýynda gizlenmesinden öň, ogrynça aýlanyp geçen pursatynda, Liza daýzasynyň tertiplije agaç öýüniň ýatylýan otagynda ýanyp duran ýekeje ýag çyrany ýada salyp, özüne berk tabşyrdy. Ýol boýy el ýaglygyny tapyp bilmedik Seýdi, ahyrsoňy, sojap dem alyp, awçylaryň öýüne baryp ýetdi-de, gapyny itdi. Ol çyrany ýerde goýdy-da, soňky güýjüni jemläp, gapa agramyny atdy. Gapy ýan berdi. Şeýdibem, Seýdi özüniň uzyn ýubkasyna büdräp, içere girdi. Ol üstüni kakyp, çyrany alyp geldi-de, ol elýaglygyny gözlemäge başlady. Belki, ol şu ýeriň niresindedir, bir ýerindedir. Özüniň tötänden gaçyraýmagy mümkin bolan ýerindedir. Ol bu ýere biderek gelendirin öýtdi. Ýöne birden penjiräniň öňünde agaryp duran bir zat onuň ünsüni özüne çekdi. Hut şu ýerde ol derä garyşyp oturypdy we penjiräniň aýnalaryndan syrykýan damjalara seredip arzuw edipdi. Penjiräniň giňden ýasalan öňüne gelende, ol özüniň kebelek çekilip nagyşlanan el ýalygyny gowja eplenip, özi ony görer ýaly edilip goýlanyny gördi. Ýene kimdir biri bilýär diýip, şeýdip pikir edende, ýüregi sanjyp gitdi. Bu ýere, Indýuşin depesiniň iň garaňky ýerine, tokaýyň sürüm üçin arassalanan ýerinden geçip gelmäge diňe ýekeje adam het edip biler. Deri Şwarsdan başga, ýekeje adam tokaýyň jümmüşindäki garaňky ýerde özüni şeýle erkin duýup bilýär. Ikinji bölüm. Olaryň ýürekleri bölündi, munuň üçin hem olar jezalandyrylar. Boş sözleri aýtýarlar, ýalan ant içýärler, ylalaşyk baglaşýarlar. Munuň üçin sürlen ýerde zäherli otuň peýda bolşy ýaly, üstlerine höküm iner. Hoşeýa, onunjy bap, ikinji, dördünji aýatlar. Onunjy bap. Gynaýjy ýürek bulanmasynyň bardygyna garamazdan, Seýdi şenbe ertiriniň bir bölegini öýde bar bolan çyralara we panuslara kerosin guýmaklygy bagyş etdi. Ejesiniň ýüzi, entegem, solgundy. Anna bilen Meri Ruf bolsa, goşmaça salnan jaýy, köp ýyllar mundan ozal, Ybraýymyň ene-atasy entek dirikä, Ýajyň esasy bölegine degrilip goşmaça salnan jaýjagazy süpürmek bilen meşgullanýarlar. Tizara Eberçilere Breneman babasy, ejesiniň dul galan kakasy göçüp gelýär. Ida oňa sereder ýaly, ol goşmaça, goňşy jaýda ýaşar. Ony Oreşnikow jülgesinde ýaşaýan uly oglunyň öýünden gitmäge mejbur etdiler diýmek bolmaz. Bu karara gelinmeginiň sebäbi, Noý daýy bilen Bekki daýza Brenemanlaryň özleri eýýäm garraşan adamlardy. Olaryň kiçi ogly bilen aýaly süýt fermasyndaky işiň hötdesinden özbaşdak doly gelip bilýärdiler. Ioann babanyň Indýuşin depesine göçüp gelmeli wagty gelip ýetdi. Gaty gowy. Bu zatlaryň hemmesi örän gowy. Ejesiniň kakasy Seýdä ýarady. Ol babasynyň ýene örän uzak ýaşajagyna ynanmak isledi. Sebäbi ol 77 ýaşanda-da hiç hili kesel bilen syrkawlamandy. Iň bolmanda, agyr keseli görmändi. Hatda guragyry hem ony bimaza etmändi. Dogrudanam, käwagt babasy oňa, edil kakasy ýaly, hereket edegen bolup görünýärdi. Ozal Seýdi pikir etmändi. Ýöne indi uýasy Liýanyň. Ejesini öý işleri etmäge kömek bermegi üçin, ammardaky we atyzdaky işden boşatmaga kakasyny yran, yrmanyny bilmek isledi. Seýdi anyk bilmeýän bolsa-da, bu barypýatan hakykatdyr öýtdi, belki, şonuň üçin ejesi bilen kakasy Iona babasynyň Ebrçileriň öýüne göçüp gelmegini razy bolandyrlar. Ol ammarda güýjüniň ýeten işlerini edip, Liýanyň ýerini doly tutup biljekdi ahyry. Görsene, Liýanyň islegini kanagatlandyrmak üçin mundan gowy çözgüdi tapyp bolarmy? Liýanyň keşde etmeklige, guramyş tikmäge biş-düşe, nahar-şora, gaplamaga, syr-süpüre we zenan maşgalanyň borjuna girýän beýleki köp zatlar bilen birden gyzyklanyp başlany hakda pikirlenende, Seýdi ýylgyrman bilmedi. Ýöne uýasy Liýanyň şu ýaşda ýigitler we durmuşa çykmagy pikir etýän bolmagynyň mümkindigi baradaky şübheler basmarlaýardy. Eger işler hut şeýle boljak bolsa, onda geljek ýyl, ýazky çörek döwme çäresinden soň, Seýdiniň öz wagtynda edişi ýaly, Liýa maý aýyndan başlap, awgusta çenli katekasion sapaklara gatnap başlaýar. Seýdiniň özüniň suwda çokundyrylmasy hakda aýtsak, onda ol kakasy Rimlilere hatyň on ikinji babynyň ikinji aýatyny okanda, oňaýsyzlyk duýgusyny duýupdy. Bu zatlaryň hemmesi Ýewnika, Seýdiniň ruhy çopan Ýejeriň iň soňkudan öňki sapagynda bolmandygy hakdaky myş-myşy ýaýradandygy sebäpli bolupdy. Kakasy gaşlaryny galdyranda, onuň güne ýanan ýüzünde çuň ýygyrtlar peýda boldy. Ol bu dünýä meňzeş bolman, Hudaýyň halaýan, oňat, kämil isleginiň nämedigini aňlar ýaly, pikiriniň täzelenmegi bilen üýtgäň diýip okanda, çal gözleriň nazary hem şeýle agras boldy. Ony Seýit ozal beýleki keşpde hiç haçan görmändi. Kakasy ony aşhanada, ejesiniň ýanynda oturdyp, gyzynyň suwda çokundyrylmany kabul eden ýygnaga girme kararyna gelmek bilen Rebbiň yzyna düşme çözgüdiniň goldaýandygyny ýatlatmagy Seýit üçin garaşylmadyk zat bolupdy. Mundan soň ol eger wagty gelende durmuşa çykmaga ene-atasynyň ak patasyny we öý goş-golamlary, maşgalanyň atasynyň öz gyzyna berýän öý goşlaryny almaga umyt etýän bolsa, onda hiç bolmanda gowusy ýygnaga girmelidigini aýtdy. Seýit üçin garaşylmadyk zat bolupdy. Mundan soň, ol eger, wagty gelende, durmuşa çykmaga ene-atasynyň ak patasyny we öý goş-golamlary, maşgalanyň atasynyň öz gyzyna berýän öý goşlaryny almaga umyt etýän bolsa, onda hiç bolmanda, gowusy ýygnaga girmelidigini aýtdy. Kakasy ölçerip, dökmegi dowam etdirdi. Gaharlanan we kalbynyň jümmüşine çenli kemsinen Seýit bolsa, ýüregini gatadyp, Ene-atasyna kelam agyz söz aýtman, başga karara geldi. Ol ruhy çopan Rojeriň öňünde kiçigöwünlilik bilen ötünç sorardy. Şenbe güni, suwda çokundyrmanyň öň ýanynda, göz üçin ketegizasion sapaga, ýygnagyň taglymatlarynyň okaljak ýerine barar. Mundan soň, ýaş dalaşgärler imanlylaryň jemgyýetine agza bolmaga razylyk we ak pata alarlar. Ertesi gün, ýekşenbe güni, ikinji wagyzdan soň, Seýdi Hudaýa wada berer. Ýöne bu hakykatyny aýtsak ýalan wada bolar. Ýüregi gamdan doly Seýdi ýagly çyralary ýatylýan otaglara, jaýyň öňki ganatyna we aşhana goýup çykdy. Iň soňunda ol uly panusy jaýyň ýeňse tarapky gapysynda goýdy. Eger hemmeler ýatandan soň, kimdir biri howla çykjak bolsa, gerek bolar. Elbetde, ejesi, gözleriň ýumulyp barýarka, howla çykmaz ýaly, Bu ýere hapalar üçin ullakan bedre goýardy hem-de ysy basmagy üçin gijäniň dowamynda olarda sabynly erginiň emele gelýänine garamazdan, olaryň içine bir bölejik sabyn atardy. Seýdi, özünden kömege garaşylýan ýere, goşmaça jaýa, barmazyndan ozal, Derä hat ýazmak üçin aşhana, stolunyň başynda otyrdy. Seýdi onuň bilen indi haçan görüşjekdigini bilmeýärdi. Sebäbi onuň aýtmagyna görä, ol Petr Mastyň öýünde giç agşama çen işleýär. Wah, Derini görüp bilmejekdigi baradaky pikiriň özi Seýdi üçin ýigrenjidi. Näme sebäpden anna güni işden soň ol Seýdiniň öýüniň ýanyndaky otluk meýdanda onuň bilen duşup, ony awtomobiline mündürip, bilelikde garbanmak we onuň üçin azajyk çykdaýjy etmek üçin duşup bilmedikä? Mysal üçin. Näme sebäpden ajaýyp günleriň birinde özleriniň birinji gezek tanşan ýeri bolan Strasburg kafesine Seýdini çagyrmaly dälmişin? Galyberse-de, olaryň tanşanyna bir aýa golaý wagt geçipdi ahyry. Ol poçta bilen ibermekçi bolan haty oklady-da, özüne Deriniň ýarym sözden düşünerine we bergili bolup galmajagyna umyt baglady. Deriden gelen hat ýa-da bir iki söz ýazylan ýönekeý poçta otkrytkasy ýa-da onuň Seýda bolan söýgüsini ýatlatýan näme-de bolsa bir zat onuň üçin iňňän gymmatly zat bolardy. Gadyrly Deri, ýagdaýlaryň nähili? Meniň ýagdaýlarym gowy. Öý işlerine kömekleşýärin. Agşamlaryna ýoluň gyrasyndaky dükanjykda işleýärin. Ejem bilen bile guramyş üçin mata böleklerini taýýarlaýarys. Tiz ara Graskoper jülgesine gitýäris. Güýzüň düýpli syr-süpür işlerem, penjireleri, diwarlary ýuwma we şoňa meňzeş işlerem ýeterlik. Iki günden soň, duşenbe gün agşamlyk, bize ejemiň kakasy göçüp gelýär. Ol biziň öýümize degip duran goşmaça jaýda ýaşar. Men muňa sabyrsyzlyk bilen garaşýaryn. Bolýar. Maňa hatymy tamamlamak gerek. Maňa sen şeýle ýetmezçilik etýärsiň. Ine, şonuň üçin men saňa bu haty ýazyp, ony poçta bilen ugratmagy makul bildim. Haýran galma. Söýgi bilen, Seýdi. Eger seniň wagtyň bolsa, onda, belki, indiki çarşenbe güni biziň ýoluň gyrasyndaky dükanymyza gelersiň. Men dükanyň tekjesiniň aňyrsynda bolaryn. Soňra biz sen, edil alyjylaryň biri ýaly, gürleşip bileris. Bu saňa ýaraýarmy? Seýdi hatda ýazan zadyny gaýtadan okabam çykmady. Ol haty konwerde goýmaga we salgyny ýazyp ugratmaga howlukdy. Ol şu wagta çenli Deriniň nirede ýaşaýandygyny bilmeýärdi. Şonuň üçin ol telefon kitapçasynda onuň kakasynyň, lukman Genrih Şwartsyň adynyň astynda ýazylan salgyny gözläp tapmaly boldy. Görüp otursa, Deri juda ýakynda, ondan ýarym mil aralykda ýaşaýan eken. Erjorçtan Rowdan demirgazyk-günortara ýöräp, soň hem Belemont Rowda öwrülip, ondan azajyk ýörese, ol bu aralygy pyýada derrewem geçip bilýärdi. Şu ýerde, dogrusy, Seýdi Deri bilen görüşmek üçin mümkin bolan zatlaryň hemmesini etjekdigini duýdy. Seýdi söýgülisi bilen tizräk ikiçäk galmaga teşnedi. Özi üçin Seýdiniň dünýäde ýeke-täkdigini, ony ýürekden gowy görýänini pyşyrdap gaýta-gaýta aýtmagyny juda isleýärdi. Onuň näme bolsa-da, haçan hem bolsa bir wagt bile boljakdyklary baradaky wadalaryndan lezzet alasy gelýärdi. Wah, ene-atasynyň ak patasyndan we kanun boýunça özüne degişli bolan zatlaryň hemmesinden mahrum bolmak onuň üçin gorkuly zat däldi. Gara gözleri, özüniň bar ygtyýaryny alan, ýüregindäki anabaptist garaýyşlaryň hemmesini gysyp çykaran ýigidiň ýanynda bolsa bolýardy. Hawa, indi ol şol ýatda galan ilkinji gijede özünde Deriniň näme tapanyny düşündi. Deri onda ýöne bir owadanja gyzy görmän, eýsem, ikisiniň bir uçuşdaky guşlardygyna düşündi. Özlerini terbiýelän medeniýetleriň düýbünden garşydaşdygyna seretmezden, olar bir toýundan ýasalandylar. Aslyýetinde, Seýd onuň ikinji ýarymydy. Ol eger şeýle diýmek mümkin bolsa, onda Deriniň, Deri hem onuň taýydy. Seýdi öýünden çykyp, awtomobil ýolunyň ýanyndaky poçta gutusyna konwert oklady. Indiki duşenbe güni onuň haty Derä baryp ýetýär. Ol Seýdiniň çakylygy hakda näme pikir ederkä? Göwnühoş bolarmyka? Ýa-da Seýdiniň şeýle gödek bolup öňe ylgaýandygyna gaharlanarmyka? Ejesi onuň üçin utanar. Ýöne ejesi bilmeýärdi. Eger Liýa dymmajakdygyny aýdyp ýaňraýsa, onda Seýdi Liýanyň Iona Mas bilen samsyklyk edip, çaga ýaly bolup gürleşenlerini aýtjakdygyny aýdyp, haýbat atdy. Uýasyny dilini dişiniň aňyrsynda saklamaga mejbur etmek üçin bu artygy bilen ýeterlikdi. Şonuň üçin Seýdä hiç zadyň aladasyny etmek gerek däl. Ýöne kakasy näme üçindir, ony tapyp çagyrdyka? Owadanlajak bolmaňy bes et-de, bar, ejeň bilen uýalaryňa kömek et diýip, ol buýurdy. Soňky döwürde özüne kakasynyň beýle gödek daraýandygyna onçakly düşünmän, Seýdi öýünden çykyp, goşmaça jaýa tarap howlukmaç gitdi. Bu gün irden towuklar özlerini ep-esli derejede gowy, ýagny, Liýa topugyny gaňyrmazyndan öňküsi ýaly alyp bardylar. Liýa kiçiräk towuk keteginiň içinde durup, towuklar ýaly kürküldäp, jüýjeleri çagyranda, hatda ýeke-täk horaz hem göwnühoş boldy. Käwagt Liýa towuklar bilen gürleşmegi gowy görýärdi. Ol şeýdip gürleşende, asuda ýylgyryp gürleşýärdi. Gowy, gowy, iýiberiň, işdäňiz açyk bolsun diýip, ol süýji gürleýärdi. Howludaky adatdakysyndan iki esse az bolan işi tamamlandan soň, Liýa jaýyň arka tarapky howlusynyň içi bilen ylgap geçip, ejesine, ekizlere we Seýdä goşmaça jaý ýygnaşdyrmaga, pollary süpürmäge, diwarlary hem penjireleri ýuwmaga kömek etmäge gitdi. Breýneman babasynyň gelmegine taýýarlanmalydy. Babasynyň özleriniň öýüne göçüp geljekdigini kakasy düýn gürrüň berende, Seýdiniň gözleri nähili uçganaklapdy. Liýa babatda aýtsak, olam muňa begenipdi. Onuň doganyna akylly maslahatçy gerekdi ahyry. Eger Seýdi kakasynyň nesihatlaryny diňlemek islemeýän bolsa, onda, onda ony gowulyk bilen dogry ýola goýar ýaly adam gerek ahyry. Soňky döwürde Seýdi kellesine gelen zady edip ýör. Mysal üçin, düýn agşam ýene tokaýa gaçyp gitdi. Dogry, mundan öň Liýany çuň uka giderine uzak wagtlap garaşdy. Ýöne Liýa ukynyň arasynda krowadyň gymyldanyny duýdy. We doganynyň geýim asylýan asgyjyň ýanyna ýuwaşja baranyny hem-de koridora çykyp, basgançakdan daraklygyna galyp, düşenini eşitdi. Liýanyň soňky eşiden zady, arka tarapky ganatyň gapysynyň jigirdisi bolupdy. Ýöne Seýda arka tarapky çykalgada goýan panusyny alyp, öýden ýene bir ýere gidende, Liýanyň eýýäm uklan bolmagy mümkin. Ejesi birazrak ýadaw görünýärdi. Ýöne Liýany mylakatly ýylgyryş bilen garşy aldy. Liýa bir günüň içinde goşmaça jaýy tertibe saljak bolup, çalşandan, ejesi gözüniň awusyny alsa gowy bolar diýip, pikir edip, ýetişmäkä, onuň haýyşyny eşitdi. Bize seniň kömegiň gerek. Düşekleriň daşyndaky zatlaryň hemmesini aýyr. Halyçalary ýygna-da, sübse bilen hemmesiniň tozanyny gowuja kak. Anna bilen Meri Ruf aşhanaň orta arasynda duran agaç ýakylýan peji ýuwýardylar. Ýogsam, olaryň Liýa seredip duran tarapyndan seretseň, peç o diýen bir hapa bolup görnenokdy. Ol ýerdäki aşhana ejesiniň aşhanasy ýaly uly däldi. Şeýle-de bolsa, birden tamaň tersine çykyp, babasy aýratyn naharlanmak isläýen ýagdaýynda, oňa erbet hyzmat etjek däldi. Eger babasy şeýle etse, Liýa muňa örän haýran galardy. Ýöne ejesi beýle zadyň bolmagyna ýol berip bilmez. Belki, bu ýere Lizi daýzasy gelip, babasy üçin hoşboý ysly otlary atyp, ustritsa çorbasyny ýa-da noýbaly çorba bişirmegi mümkin. Hawa, Liýa ejesine Liziniň kömek edip, goşmaça jaýyň hojalyk işleriniň bir bölegini öz üstüne aljagyna doly ynanýardy. Mundan başga-da, Liýa-da, belki, öz öňüne goýlan zatlaryň hemmesinden razy boljak adam üçin nahar bişirip we çörek önümlerini bişirip aýnatma mümkinçiligi peýda bolýar. Bu pikir Liýany şeýle bir begendirdi welin, ol babasynyň, ahyrsoňy, özleriniň ýanyndaky goşmaça jaýda mesgen tutaryna gaty howlukdy. Liýa elini halyçylary alyň alyp düşüp, basgançakdan düşüp barýarka, özüne tarap gelýän Seýdini gördi. Doganynyň daş keşbi edil şu wagtjyk ýeke-täk dostuny ýitireniňki ýalydy. Näme boldy? diýip, Liýa halyçalary otuň üstüne oklap durşuna sorady. Aý, bolan zat ýok diýip, Seýdi sowuk jogap berdi. Asla hiç zatmy? Seniň näme işiň bar? Biz näme beýle gaharlanýarys, hä? diýip, Liýa gaharlandy. Seýdi diňe başyny yrady. Şol wagt Liýa halyçylaryň birini alyp, onuň tozanyny kakmak üçin ak taryň ýanyna alyp bardy. Ýöräp barşyna ol doganyna, Meniň pikirimçe, sen ýekşenbe günündäki ýygnanyşyga bararsyň. Men ýygnaga girmekçi bolýaryn diýip, Seýdi öz beren jogaby bilen uýasyny haýran galdyrdy. Nädip? Diýmek sen ýalan düşünjelerden taplanypsyň-da diýen sözler onuň agzyndan çykyp gitdi. Ýöne ýüreginiň jümmüşinde welin, ol dogany üçin begendi. Megerem, ýok, men ynamly däl. Beýle bolsa, näme üçin muny maňa aýtýarsyň? Seýdi eginlerini gysdy. Ýöne kimdir birine aýtmak isledim. Kimdir birine? Hä? Ine, ol Seýdi üçin kim bolup galan eken. Runspringäniň öň ýanynda bolşy ýaly, Mähriban uýa we iň gowy dost däl-de, bary-ýogy kimdir biri. Kimdir biri hakda gürrüň edeniňde, sen nämäni göz öňünde tutýarsyň diýip, Liýa aýdyp goýberdi. Saňa näme bolýar, Seýdi? Şol wagt Seýdi birden gaharlandy. Seniň näme diýjek bolýanyňa düşünemok. Gaty gowy düşünýärsiň diýip, Liýa jogap edip gygyrdy. Gyzlar, gyzlar, gygyrmaň diýip, gapydan sereden ejesi olary aralady. Seýdi ýüzüni öwrüp, Liýanyň deňinden geçip gitdi-de, basgançakdan goşmaça jaýa galdy. Liýa ýerindenem gozganmady. Sebäbi onuň aýaklarynyň astynda bir topak halyça ýatyrdy. Heý-de, gykylyk bilen bir zat edip bolarmy, gadyrdan Liýa? diýip, ejesi gyzynyň ýanyna golaýlaşanda aýtdy. Eje, meni bagyşla. Liýa utanyp ýere seredip, Meni bagyşla. Liýa utanyp ýere seredip duran gözlerini galdyrmady. Bolan zada ýürekden gynanan Liýa Seýdä beýle gaharlanyp, soňky derejä ýetmäniň sebäbini asla tapyp bilmedi. Ine, bu Liýanyň häsiýetine mahsus zat däldi. Ol gabagyny galdyryp, seredende, ejesiniňem munuň sebäbini tapyp bilmeýänini gördi. Ýör bakaly, daşdeşen howzuna gezelenç edeli. Ýöne, eje, men şeýle-de köp garaşdym. Seniň Seýit hakda bilýän zatlaryň hemmesini gürrüň bermeli wagtyň geldi. Liýanyň ýüregi jigläp gitdi. Doňan ýaly boldy we özleriniň ada hem Get demirçi bilen piçleriň howzuna oklamagy endik edinen topbak otlary ýaly aşak gaçdy. Şeý diýýäm uly gyz, dogry dälmi, eje? diýip, Liýa başlady. Kim kimi göz astyna alýanyny aýtmaly däldigi baradaky agras adamlaryň däbine ejesini ýatlatmak gerek däldi. Agşamlaryna bolup geçýän zatlar oktýabryň ikinji hepdesinde çörek döwme çäresi gutarandan soň, noýabrda nikalaşmak isleýän jübütleri yglan etýänçä, mydama syr edilip saklanýardy. Köne ynamy, ine, eýýäm 250 ýyla golaý wagtdan bäri eýerip gelýän agras adamlaryň ýygnagynda şeýle edilýärdi. Sen maňa ynanaňokmy, Liýa? Meniň ýüregim howsala düşýär. Bolýar, men saňa aýdaýyn. Eje, şu wagtjyk Seýdi bir hepdeden soň özüniň ýygnaga girjekdigini aýtdy. Munuň ýaly şatlykly habar sebäpli ejesiniň ýaňaklary gyzardy. Ol saklanyp, Maňa aýdanyň üçin sag bol, gyzjagazym. Şu sözleri aýdyp, Ida etegini eli bilen tutup, otly meýdançanyň üsti bilen öýüne ylgap gaýtdy. Liýa ejesiniň ýubkasynyň eteginiň çaýkançyna seredip durdy-da, Şu wagta çenli syryny gizläp saklap ýörenime şeýdi begensin diýip pikir etdi. Liýa ejesiniň birnäçe ýyl mundan ozal, üç bolup ýuwlan kirleri serip durkalar, şeýdi ikisine ýüzlenip aýdan sözlerini ýatlap, howza tarap gitdi. Ýatda saklaň, gyzlar, islendik ýagdaýda arassalygyňyzy saklaň. Meniň maslahatym size, yzagalak ýalak bolup görünmegi mümkin, ýöne Hudaýyň ýoly şeýle, bu ýol hem iň gowy ýoldur diýip, Ida gyzlaryna aýdypdy. Ol şeýle hem arassa ýürekleriň Hudaýa doga etmeden güýç alýandygyny aýdypdy. Ýöne beýle içgin zatlar bilen baglanyşyklykda Hudaýy ýatlamaklyk şonda Liýa birgeňsi hem seresapsyzlyk bilen aýdylan ýaly bolupdy. Ol ejesiniň Hudaýa doga etýänini bilýärdi. Belki, ol beýleki aýallardan köprägem doga etýändir. Şeýle-de bolsa, Reb Hudaý, gökdäki Ata hakdaky gürlemegi agras adamlaryň köpüsi bikanun hasaplaýardylar. Mukaddes bolan zat göçgünli ara alyp maslahatlaşmalaryň mowzugy bolmaýardy. Mukaddes zatlar hakda ýygnanyşykda ruhy çopan Ýejeriň dilinden ýa-da Mukaddes Ýazgy okalanda diakonlaryň dilinden eşidenlerini gowy görýärdiler. Köne talyň ýanyna baranda, Liýa onuň astynda oturdy-da, howzuň çalymtyl mawy ýüzünde uçuşyp ýören teneçirleri synlady. Ejesine gowy bir zady aýtmaklyk oňa ýaraýardy. Eger şeýdi ikisi gödek gürleşmedik bolsalar näme? Beýle bolan bolsa, ol öz doganynyň suwda çokundyrylma tabşyrygyny ýerine ýetirmegi karar edinýänini bilmezdi. Ýöne indi Seýdi ýygnaga girer-de, şonuň üçin hem hiç hili şübhesiz Derini ýadyndan çykarar. Liýa ýeňillik bilen dem aldy. Ol Seýdiniň syryny gizläp ýörşüne güzap baryny çekdi. Sebäbi eger doganynyň başyndan betbagtçylyk inse, onda ol munuň üçin jogapkärçilik çekerdi. Ýöne hemme zat gowulyga tarap üýtgeýär. On birinji bap. Seýdi günortanlyk naharyndan soň, Ol sözlerine laýyklykda, zerurlyk ýüze çykan ýagdaýynda Liýanyň ejesine kömek eder ýaly, ýoluň gyrasyndaky dükanda işlejekdigini aýtdy. Kakasy munuň ýaly höweslilige birneme geň galdy. Ejesi bolsa, garşy däldigini Liýa bilen ekizler üçin, Anna bilen Meri Ruf mekdepden gelenlerinden soň işiň tapyljakdygyny aýtdy. Ertirlik naharynyň başynda Meri Ruf öýlän sagat dörtde Seýdiniň ýerine işläp biljekdigini aýdypdy. Ýöne, uly dogany işiň hötdesinden özüniň aňsatlyk bilen gelip biljekdigine we soňky döwürde näsaglandygy zerarly oňa duýgudaşlyk etmegiň gerekgäldigini hemmelere ynandyrdy. Özüniň isleýşi ýaly, öz gününe goýlan Seýdi maňlaýyndaky buýra saçlary aýratyn yhlas bilen timarlady we olary yzyna darap, topbak edip ýygnady. Soň hem Deriniň gowy görýän reňkli köýnegini geýdi. Ol, Gözleriň reňkinde, diýip, ilkinji duşuklarynyň birinden soň aýdypdy. Indi Seýdi munuň ýaly güneşi, bu günde gök reňkiň oňa gelişýänini görjekdigine şübhelenýärdi. Agşama golaý howanyň salkyn boljakdygy sebäpli, köýneginiň üstünden ak switerini geýdi. Ol öýden aýakýalaňaç çykan bolsa-da, yzyna gaýdyp, beýik ökjeli gara köwşüni geýmek hakda pikir etdi. Ol soňky gezek bu köwşi geçen ýazda geýipdi. Gijelerine çigrek bolýardy. Bu, megerem, sentýabr üçin irräkdi. Bu gün irden ýatýan otagynyň penjiresinden seredende, ol gür otlugyň üstünde kakasy bilen Liýanyň galdyran yzlaryny görüpdi. Şeýle-de bolsa, Gün onuň garaşyşyndan ýyly boldy. Gün ýokarda mawy asmanda durdy. Şemalsyz, asudalyk, doňup galan ýaly bu merhemeti görende, gijeki çigreklik hakda kim pikir edip biljekdi? Şeýle-de bolsa, fermalarda işler doly gidişinde gidip durdy. Ot goýulýan çukurlary gazýardylar. Bakjalardan gök önümleri ýuwaşjadan ýygnaýardylar. Däneleri ammarlara guýýardylar. Dostluk güni golaýlap gelýärdi. Şonuň üçin oturylyşyklara nahar-şor bişirilýän, çörek we çörek önümleri bişirýän we gaplanylýan bu ýere köp aýal maşgalalylar, aýratynam, ýaşlar köp gelýärdiler. Elbetde, Seýdi miweleri şekere ýatyrma garşy däldi. Şonuň üçin nahar bişirme we guramyş dikmek bilen meşgullanandan miwe taýýarlananyny gowy gördi. Munuň sebäbi, belki, soňky oturylyşyklar wagtynda aýallaryň oňa ünsli seredendiklerindedir. Ol Anna Mastyň öýündäki soňky guramyş dikmekde özüniň deregine Liýanyň bolanyna örän göwnühoş boldy. Heýdi, nähoşlamagy gowy görýär diýip bolmaz. Ýok. Şeýle-de bolsa, ol ýanlarynda oturyp, tikin tikýärkä, kimdir biriniň haýran galmadan Ýa-da nägilelikden galdyran gaşyna ümsünjek seredip, soraglaryna garaşyp oturandan, özüňi erbedräk duýanyňam gowy. Soňky gezek ejesi ikizi Oreşnikowa çöketliginde uzakly gün göni burçly karkaslarda iki sany ullakan guramyş bolupdy. Olaryň biri Sunshine and Shadow nusgasy boýunça ejesiniň jorasy Ella Meý Sok üçin, ikinjisi Log Cabin nusgasy boýunça Eswir King Ella Meýiň ekiztaýy üçin edilendi. Bu aýallaryň ikisem doganoglan gelnejesi Fanni Mastyň daşky garyndaşlarydylar. Ertesi gün aýallaryň şol topary miweli iýmitleri bişirmek üçin Ella Meýiň öýünde ýygnanyşdylar. Şol taýýarlanylan iýmitleri ýatlanda, Seýdiniň agzy suwjarýardy. Edil şo wagt, şoňa meňzeş zat onuň ýadyna düşdi. Olar ejesi ikizi öýüne gaýdyp gelenlerinde, Liýa elinde ýag ýaýyp otyrdy. Özüni herekete getirýän zadyň Liýanyň ýüregine düşendigi anyk göze görnüp durdy. Has anygyny aýtsak, iýmit taýýarlamaga ýakyn bolan bu iş onuň ilkinji eden işidi. Bu gün hemme zat başgaça boldy. Bu gün ertir, görsene, Liýa tutanýerlilik bilen bütin maşgala üçin ertirligi özi taýýarlamagy isledi. Täsin, bu dogrudanam täsindi. Seýdi ejesiniň ýüzünde nähili guwanjyň ýazylyp duranyny gördi. Anna bilen Meri Rufuň ýüzlerinde nähili şatlykly ýylgyryş bardy. Ýöne Liýanyň agy bilen sarysy garyşdyrylmadyk heýgenegi birazrak köpräk gowrulypdyr we kakasynyň aýtmagyna görä, ejesiniňki ýaly ýeňiljek bolmandyr. Kakadylyp duzlanan doňuz eti hakda aýtsak, onuň uzyn zolaklary juda gaty bolup çykdy. Şeýle-de bolsa, stoluň başynda oturanlar mylakatly bolmak üçin öňlerinde goýlan zady iýdiler we köp ýyllardan bäri. ilkinji gezek iýmiti uzak hem janypkeşlik bilen çeýnediler. Seýdi ýoluň gyrasyndaky dükanda häzirlikçe alyjylaryň ýokdugyna, şonuň üçin özüniň arkaýyn arzuw edip biljekdigine begendi. Deri onuň hatyny alyp, duşuga else, has gowy bolardy. Ýöne nähili boljagyny kim bilýär. Soň ol dükanyň töweregini aýlanyp, öňdäki uzyn üç tekjäni gözden geçirdi. Liýa ikisi olaryň üstüne ýazyň ahyrynda satmak üçin irki garoh we duzlanan kelem goýupdylar. Indi tekjeleriň biriniň üstünde süýji kartoşkaly we gyzyl şugundyrly sebetler durdy. Beýlekisiniň üstünde sary bilen melewşe hem garamtyl ýaşyl reňkleriň garyşan reňkdäki görnüşi boýunça çüýşäni ýada salýan armyt şekilli kädi, ýumurtga, alma, iki görnüşli hoz we täzeje ýyglan malina, zemlýanika we böwürslen durdy. Üçünji tekjede pomidor bilen şalgam durdy. Käwagt Anna bu ýerde tekiz sebediň üstünde özüniň el işleriniň goýýardy we dollaryň bahasyndan ýokary bahadaky harydy satyn alýan hemişelik alyjylaryna käwagt olardan sowgat berýärdi. Elbetde, ýakyn goňşularyň arasyndan onuň gowy görýänleri-de tapylyp durýardy. Olar satyn alan harydynyň bahasyna seretmezden, gelşiklije elýaglyklaryň bahasyny töleýärdiler. Soňky döwürlerde Meri Ruf kädi tohumynyň magzyny garyp, köp çörek bişirýärdi. Ony gyzgyny bilen satýardylar. Şonuň üçin ol hiç haçan tekjede durmaýardy. Bişirip ýetişseň bolýardy. Öýlän ilkinji alyjylar geldi. Şonuň üçin Seýdi-de tekjäniň artyna geçdi. Olar hanym Soder bilen hanym Kreýlidi. Olaryň şu ýerden günorta, gündogara gitýän tarapky ýoldan bir ýarym mil aralykda ýaşaýan mydamalyk alyjylarydylar. Hanym Soder awtomobiliniň yzky oturgyjynda iki sany mekdep okuwçysyny oturdypdy. Öz aýdyşyna görä, äri işdekä, iş bilen Strasburga ýygy-ýygydan gitýärdi. Hanym Kreýbl menonitdi. Ol goňşurak ýerde ýaşaýardy. Şonuň üçin Anna bilen Meri Rufy hepdede üç gezek mekdebe alyp gitýärdi. Galan iki günde olary özüniň bazar paýtunyna Býordinkede gitýän kakasy alyp gitýärdi. Bu gün näme almak isleýärsiňiz? diýip, Seýdi aýallaryň haryt saýlaryna garaşyp, elini döşüne goýup durdy. Men-ä birazajyk zemlýanika bilen böwürslen aljak diýip, hanym Soder jogap berdi. Pirog bişirýän bolsaňyz gerek, diýip, Seýdi gyzyklandy. Meniň adamym tokaý miweleri salnyp bişirilen piroglary gaty gowy görýär. Çagalarymam. Hanym Soder yzyna öwrüldi-de, maşynyň içinden Seýdä ýylgyryp seretýän kiçijik Jimmi bilen Dotjini görkezdi. Hanym Kreýbl ýene bir hepdelik ter gök önümleri alandan soň, alyjylaryň akymy gutarmady. Seýdiniň göwnüne bolmasa, iň köp isleg adaty hem çüýşe şekilli kädä bildirildi. Şol sebäpden hem öýlän sagat ikä çenli ol kädileriň hemmesini satyp gutardy. Miweler bilen pomidoram gutardy. Tekjeleriň aňyrsynda durup, galan harytlary saýlaşdyryp durka, Seýdi Deriniň ýolunyň gyrasynda saklanan çal awtomobilini haýran galma we şatlyk bilen gördi. Ol arkaýyn hem perwaýsyz ýöriş bilen Seýdä golaýlaşanda, ol onuň egnindäki gara hem gyzyl gözenekli ýüň ýeňsizine we mawy jinsisine üns berdi. Ol Seýdi bilen duşuşyga gysga ýeňil köýnekde, käwagt hem köýnegini jalbaryň üstünden goýberip gelýärdi. Ýöne ol bu gün işden gelýän ýaly däl-de, ýörite Seýdi bilen görüşmek üçin gelýän ýaly geýnipdi. Seýdi oňa seredip ýylgyrdy-da, onuň ilki bilen gürlärine garaşdy. Salam, Seýdi. Salam. Bu gün zordan gaýtdym. Bu näme, meniň hatyma onuň garaýşymyka? Ol näme sebäpden gaharlanýarka? diýip, Seýdi pikir etdi. Seniň meniň ýanyma geleniňe men örän şat diýip, Seýdi sesli aýtdy. Ejeňe birazrak süýji kartoşka bilen şalgam aljakmy? Deri başyny atdy-da, jübüsinden ownuk pul çykardy. Ine, näçe gerek bolsa al. Ýok, ýok, men düýbünden başga zady göz öňünde tutdum. Menden özüňkilere, öz maşgalaň agşamlyk nahary üçin al. Deriniň ýüzi açylyp ýylgyrdy. Soň Seýdiňem ýüregi eredi. Sag bol, ýöne men töläp bilýärin diýip, şalgam bilen bir gysym süýji kartoşkany alanda aýtdy. Bu gün agşam sizde iň tagamly nahar bişer diýip, Seýdi belledi. Muny aýdanda, Seýdi edil özleriniň gatnaşyklarynda bir zat bulaşjak ýaly, Deriniň keýpiniň üýtgänini duýdy. Men seniň hatyňy aldym diýende, onuň sesi birhili jansyz ýaly boldy. Ejem poçta gutusyndaky haty menden öň görüpdir. Wah, bagyşlaweri, eger gowusy, poçta bilen hiç zadam iberme, meniň özüm seniň bilen habarlaşýançam, garaş. Wah, bu onuň eden gaty erbet zadydy. Ýöne poçtadan başga, telefon, başga gatnaşyk serişdesi bolmasa, näme etmeli? Soňky duşuşyklar wagtynda Deri gaharlydy, biderek zatlara gaharlanýardy. Ýöne Seýdi munuň sebäbine düşünmeýärdi. Onuň keýpini gowulaşdyrmaklyk Seýdä gitdigiçe kyn bolýardy. Ine, eline Seýdiniň şalgam bilen süýji kartoşka salyp beren kagyz bukjasyny alyp gitmek üçin Deri yzyna öwrüldi. Belki, ýene bir gezek ondan ötünç soramak gerekdir. Sebäbi çyndanam, Seýdi örän gynanýardy ahyry. Oňa ýalbarmaly. Haýyş etýärin, bagyşla. Ejesi elbetde, beýle etmeli däldigini we oglunyň ýanynda özüňi şeýle alyp barmagyň utançly bolýanyny aýdardy. Şeýle-de bolsa, hoşlaşan wagtynda Seýdä ondan hiç bolmanda bir zat eşitmek gerekdi. Ýöne eger şu wagt ony çagyrmaga het etse, onda indi hiç haçan görmejekdigini altynjy duýgusy aýtdy. Munuň ýaly zada bolsa Seýdi döz gelip bilmez. Ol dymdy. Bokurdagyndaky tegek oňa hatda dem almaga-da mümkinçilik bermedi. Dolanaý-da, haýyş etýärin, diýip, ol gözýaşyny zordan saklap, pikirinde haýyş etdi. Ol maşyny otlap, dükana haýaljakdan golaýlaşdy. Tormoz berip, ýolagçy oturýan tarapky äpişgisini açdy-da, Maşyna bök, Seýdi, ýör gezelenç edeli. Onuň maşynda gezelenç etmeli. Wah, ol entäk ony söýýän eken. Ol şo bada dükany terk edip, onuň bilen nirä gitmeli bolsa-da, taýýardy. Ýöne, eger uýalary onuň ýerinde ýokdugyny görseler, näme diýerler? Hemmesinden-de beterem, eger harytlary gözegçiliksiz goýup gitse, ejesi näme diýer? Şeýle-de bolsa, bu ýagdaýdan çykalga bar. Marýam we Ada piçiler özleriniň öýünde ýa-da bakjasynda iş köp bolanda, dükanda alyjylara garaşyp oturmaga wagty bolmadyk wagtynda bildiriş goýardylar. Häzir olam şeýle eder. Gaty gowy. Ýöne maňa harytlaryň bahalaryny ýazmak gerek diýip, Deriniň Seýdi bilen bolma islegine özüni aldadyp, özi aýtdy. Ol aýtdy. Hemme zat onuň pikir edişinden has şowly boldy. Deri, bardaçokdan kagyz bilen ruçka çykardy. Me, öz bahalaryňy ýaz. Seýdi bildirişi tekjä goýup, üstüne şalgam goýdy-da, ýazan zadyny gaýtadan okady. Bu gün bizde öz-özüňe hyzmat edilýär. Tölegiňe doly ynanýarys. Birden Seýdi örän şadyýan boldy. Deriniň gözleriniň öwüşgininden çen tutsaň, agşam ajaýyp bolmagy wada berýär. Seýdiniň kalbynda beýle şatlyk köpden bäri bolmandy. Seýdiniň göwnüne hemme zat öwşün atdy. Mekgejöwen baldaklaryna Günüň tylla şöhleleri sepilen ýaly boldy. Mekdepdäki sapaklar dördüň ýaryna gutardy. Anna bilen Meri Ruh hem çagalary Jorjtaun mekdebinde okaýan menonit goňşusynyň maşynda öýlerine gaýtdylar. Olar awtomobil ýolundan öýlerine öwrülen ýola düşenlerinde, ýoluň gyrasyndaky dükanlarynda hiç kimiň ýokdugyny gördi-de, pikir etdi, Nähili geň zat! Ekizler öz awtomobilinde getireni üçin hanym Kreýbile minnetdarlyk bildirip, öýlerine tarap howlukdylar. Olar ejelerini ogşap, mekdep kitaplaryny aşhana stolunyň üstünde goýdular. Mekdepde sapaklar nähili geçdi? diýip, taýýarlap duran şokolad desertinden ünsüni sowup sorady. Biz uzak gün ýönekeý algebra bilen meşgullandyk diýip, Meri Ruf jogap berdi. Bu saňa-da aňsat düşmeýär, Anna, diýip, ejesi sorady. Aý, onçakly däl. Meri Ruf matematikany menden gowy bilýänini sen bilýärsiň ahyry diýip, Anna gowşak aýtdy. Ejesi düşünmän, gaşlaryny çalaja galdyryp belledi. Meniň üçin algebra hem ýokary matematika bilen deň derejede. Ýöne, mugallymyzyň bize aýdyşy ýaly, matematikasyz hiç zat edip bolmaýar diýip, Meri Ruf pert-pert aýtdy. Ýöne Anna uýasynyň dymmagyny isleýärdi. Sebäbi Meri Rufuň iň kyn meseleleri çözmek bilen meşgullanýanyny ejesiniň bilmegi gerek däldi. Aý, bolýa, bir zady aýdyp biljek. Gaýrat ediň, gyzlar, gaýrat ediň. Ýöne sekizinji klasdan soň okuwy dowam etdirmek hakda pikirem etmäň. Agras, gyzlar üçin bu kitaplaryň bilimi. hem ýeterlikdir. Soň ejesi Anna elini bulady-da, sözüň üstüni ýetirdi. Seýdiniň ýanyna ylgap bar-da, oňa öýe gelmelidigini aýt. Men desert üçin garyndyny üç esse köpeltdim. Şonuň üçin gaýmagy näçe goşmalydygyny ýatdan çykardym. Näme, Seýdi muny bilýärmi? diýip, Anna sorady. Meri Ruf özleriniň uly doganynyň gerek mukdary belli bir derejede bilýändigini belläp başyny atdy. Aý, beýle bolsa, eger görsem, ony öýe getirmäge çalşaryn diýip, Anna söz berdi-de, aşhanadan çykdy. Anna Seýdiniň gözlegine şeýle gümra bolansoň, tekjede şalgamyň astynda duran bildirişi birbada görmedi. Bu näme? diýip, Anna näme pikir etjegini bilmän, pyşyrdady. Dogany hemişelik we beýleki ynsaply alyjylar üçin bildiriş goýup, nirä gidip biler? Bu asla boljak zat däl. Eger kakasy biläýse, onda gaharlanar. Her neneň ýagdaý bolanda-da, okrugda özleriniň, ýoluň gyrasyndaky dükany birnäçe sagatlap, gözegçiliksiz goýýan hojaýynlar bar bolsa-da, kakasy bulara beýle zady öwretmändi. Her näme-de bolsa, işe beýle seretmekligi akylly hereket höküminde atlandyrmak gümanadyr. Ýeri, Seýdi bilen gaýdyp gelmegi buýran ejesine näme jogap bersin? Anna awtomobil ýola çykdy-da, töweregine göz aýlady. Hatda gyzgyn asfaltyň üstünde aýakýalaňaç duranynam duýman, ýoluň iki tarapyna-da ünsli seredip, uly doganynyň ýöne bir gezelenç etmäge gidendigine düşünjek boldy. Ýöne töwerekde gözüň ýeten ýerlerinde ygşyldaşyp duran tyllaýy, goňur baldakly mekgejöwen atyzlary görünýärdi. Olardan azajyk aňyrrakda fermerler orlan bugdaýlary üýşürýärdiler. Ýeri, onuň nirä gitmegi mümkinkä? diýip, Anna sesli gürledi. Nirä? Ol ejesine muny aýtmaly boljakdygy hakda gorky bilen pikir etdi. Yzyna öwrülip, Anna Seýdiniň bir ýere ýitirim bolandygy hakdaky täzeligi ilki howluda guran otlary goparyp ýören Meri Ruf bilen paýlaşmak üçin öýe tarap ylgady. Ekstaýndan howsalaly habar eşiden we ýagdaýyň agyrlygyna we mümkin bolan netijä baha beren Meri Ruf uýasynyň elinden garbap tutdy. Şeýdip, olar ikisi aşhana tarap ylgadylar. Ol, olar ýatdan çykaran zadyny ýada salmaga çalşyp, resepti sesli gaýtalap oturan ejesini gördüler. Eje, Anna Seýdiniň dükanymyzdan gidenini hiç kime aýtman, ony gözegçiliksiz galdyranyny aýtýar diýip, Meri Ruf ýüzugra aýtdy. Ejesi gaşyny çytdy. Onuň ýüzi gaýgylandy. Anna şeýlemi? diýip, ol gyzynyň gözlerine seredip sorady. Men ünsli diňleýärin. Hawa, Seýdi alyjylar üçin bildiriş goýupdyr, diýip, Anna tassyklady. Men hemme ýere seretdim, ýöne ony hiç ýerden tapmadym. Bu täzeligi eşidende, ejesi edil sülleren ýaly boldy. Ýöne Seýdi, nirede hem bolsa, bir ýerde bardyr-a, dogry dälmi? diýip, ol howsalaly sorady. Emma ol şul pursatda Ida Seýdiniň ýitmegi bilen baglanyşykly bolan tolgunmanyň hötdesinden geldi. Ol şeýle tiz özüne geldi welin, hatda Anna onuň duýgularynyň hereketlerinem zordan aňyp bildi. Annany şobada yzyna, ýoluň gyrasyndaky dükana bildirişi aýyrmak, alyjylara hyzmat etmek we düşewündi sanamak, umuman, edilmeli zatlaryň hemmesini etmek üçin iberdiler. Meri Ruf galyp, şokoladly deserti taýýarlamak üçin ejesine kömekleşmelidi. Bu wagtyň dowamynda Anna, Liýanyň Seýdiniň gaçyp gidendigi barada pikir hem etmeýändigi hakda oýlandy. Hawa, kakasam, olar näme pikir ederkäler? Olar häzir Annanyň howsala düşüşi ýaly, howsala düşermikäler? Ejesiniň ýagdaýy nähilikä? Ol özüniň gurşap alan biynjalygy gizlejek bolup jan etýär. Elbetde, Dükany goýup gitmäge Seýdini biri onuň islegine garşy gidip mejbur edendir. Ýa-da, näme-de bolsa, islegine garşy gidip etmedimikä? Anna Seýdä soňky aýlarda täsin bir zadyň bolýanyny, elbetde, bilýärdi. Onuň uly dogany bu wagtyň dowamynda teni bilen bolmasa-da, kalby bilen başga ölçegdäki gatda bolýan ýaly duýgy bolýardy. Ýöne başga bir tarapdan, tizara hemme zat doly üýtgemelidi. Sebäbi öňräk ejesi, Seýdiniň dört günden soň ýygnaga girmekçi bolýanyny biderek ýere aýtmandy ahyry. Hawa, golaýdaky ýekşenbede ol beýlekiler bilen birlikde suwda çokundyrylmany kabul etýär. Bu barada pikir edip, Anna, Seýdiniň ullakan şalgamlary we suwluja gyzyl pomidorlary. eýesiz goýup, dükandan gidendigine garamazdan, birneme köşeşdi. Deri, Seýdiniň tokaýly depäniň ýanyndaky seredilýän minaranyň ýanyna çenli gezdirdi. Ol ýerde olar maşyndan düşüp, beýik gaýanyň üstünde durdular. Özüniň ýaşylymtyl, çal suwuny asmanyň açyk mawy gümmezine alyp gitýän giň Saskuýehano derýasyna seretdiler. Bu ýerde Deri söýýändigini we Seýdiniň poçta gutusyndaky hatyny tapan ejesi we şuňa meňzeş zatlary aýdanyna örän ökünýändigini gulagyna aýdyp, Seýdini haýran galdyrdy. Özüniň howlukmaçlyk bilen aýdan sözleriniň ýetiren zyýanynyň öwezini doldurmak isleýän ýaly, Deri, Seýdiniň gözlerinden ýaşyň syçrap çykjak bolýanyny görüp onuň ýaňagyndan mylaýym ogşady. Olar gezelenç edenlerinde, Deri onuň elinden tutdy we hemişekisi ýaly bagyşlanyldy. Roždestwodan soň meni Sem daýy çagyrýar diýip, Deri ýene maşyna münüp, awtoýoldan aşaklygyna egenlerinden soň aýtdy. Ol seniň daýyňmy? Deri zordan gülmän saklandy-da, öňde oturan Seýdä tarap süýşdi. Seýdi-de onuň golaryana süýşüp oturdy-da, oňa gysyldy. Deri sag eli bilen onuň egninden gujaklap, Sem daýynyň Birleşen Ştatlary aňlatýanyny düşündirdi. Indi düşünýärsiňmi, Seýdi? diýip, ol sorady. Deri islän wagtynda sypaýy bolup, zenan ýüregini rahatlandyrmagy başarýar. Ýöne onuň düşündirişi Seýdini aşa tolgundyrdy. Sen gulluga gitjek bolýarsyňmy? diýip, ol gorky bilen sorady. Gaty dogry, meniň on sekizim dolan badyna men Birleşen Ştatlaryň goşunyna alynýaryn. Ýöne men sen ikimiz garşy. Seýdi bu ömürlik däl, ine görersiň. Seniň gullugyň nirede geçjegini meniň biljekdigimi aýtjak bolýarsyňmy? Der oňa tarap öwrüldi welin, onuň gyzgyn demi Seýdiniň ýüzüne degdi. Elbetde, men saňa her gün iki hat ýazaryn. Deriniň wadasy şeýle bir mylaýym eşidildi welin, bu Seýdiniň ýüreginden jümmüşine çenli tolgundyrdy. Şonuň üçin ol Deriniň Sem daýy hakdaky planynam ýatdan çykardy diýen ýaly boldy. Yzyna gaýdyşyn, ol başgabyny çykaryp, biline ýetip duran uzyn saçyny goýbermek isledi. Diňe Deri üçin, Seýdi awtomobiliň açyk äpişgesinden özüne tarap öwsüp, özi bilen güýzüň ýakymly ysyny alyp gelýän ýyly şemala öz ýüzüni tutmagy gowy görýär. Deriniň tejribeli sürüjisi bolany nähili gowy zat! Ol bir eli bilen maşyny sürüp, beýleki eli bilenem ony egninden gujaklap bilýär. Eger şu gün ol Seýdä özüne durmuşa çykmagy teklip eden bolsa, onda ol onuň aýaly bolmaga razy bolardy. Galan zat näme bolsa, şol bolsun. Dogry, golaýdaky ýekşenbe güni Seýdi ýygnagy getirýär. Şonuň üçin mundan soň ol Englişer bilen gaçyp gidip, oňa durmuşa çyksa, onda, elbetde, ýygnakdan kowulýar. Her neneň ýagdaý bolanda-da, ol diňe ejesi bilen kakasy üçin suwda çokundyrmany kabul etýär. Deriniň ogşamalaryndan bu howsalaly pikirler derrew gaýyp bolup gitdi. Seýdi öz magşugynyň özi üçin ýeke-täk hem deňeşdirip bolmajak bolup galjakdygyny bilýärdi. Ebedilikdi. On ikinji bap. On altynjy doglan gününiň öň ýanynda, gije Liýa dokuzy salýan sandygyny düýşünde gördi. Ol sandyk doglan güni mynasybetli dolýar. Ýöne Seýdiniňki bilen deňeşdirilende, barybir boş ýaly bolup görünýär. Şol düýşünde Gün özüniň tylla kellesini ýatylýan otagyň penjirelerinden sokýar-da, ýiti şöhlelerini iki uýanyň sosnadan bejerilen sandygynyň duran ýeri bolan iki adamly krowadyň aýaklarynyň ýanyna ýetirýär. Liýa Seýdiniň sandygyna seredende, ýeňip bolmajak, açyp görme we öz sowgatlaryny Seýdiniň öz eden işleri hem oňa berlen sowgatlar bilen deňeşdirme islegini duýýar. Liýa eglip, sandygyň agyr agaç gapysyny göterýär welin, onuň gözleriniň öňünde Seýdiniň tutanýerlikli zähmeti bilen ýygnalan ajaýyp zatlary gözüniň öňünde açyldy. Entegem ukuda bolan Liýa şol zatlary çykaranda, Bu ýerde asla görerin öýtmedik zatlaryny görerine aňk boldy. Birden saklanýar. Seýdiniň dokuz salynýan sandygynda oňa ýagny Liýa ýadygärlik berlen ajaýyp zatlaryň, doglan gününe berlen sowgatlaryň hemmesi bardy. Ol öňräk Liji daýzasynyň, Bekki daýzasynyň we kakasy hem ejesi tarapyndan bolan daýzalarynyň şeýle hem Fanni Mastyň we Marian Piçiniň sowgat beren keşdelenen ýassyk daşlaryny. gaňyrçakda örülen süpürgiçlerini, prostynlaryny we ýorgan daşlaryny çykarýar. Ada piçiniň nagyşlap ýassyk daşlaryna, mata böleklerinden düzen sary tutawaçlaryna we Meri Ruf bilen Seýdiniň sowgat eden eline gowja bolup duran elligine has-da guwandy. Ýedi sany ajaýyp elýalyk, hepdäniň her güni üçin Annanyň sowgady, şeýle hem ejesiniň sowgat beren düşege ýazylýan toplumy we şoňa meňzeş reňkdäki ýassyk daşlary, ýüň ýorgany we mata böleklerinden tikilen örtük. Bu zatlaryň hemmesi gowja eplenilip, doganynyň sandygynda ýatyrdy. Wah, Seýdi, sen nämeler etdiň diýip, Liýa düýşünde zar aglaýar. Dogany onuň gymmatly sowgatlarynyň hemmesini ogurlapdyr. Birden asman çal buluda bürülýär. Ol gaty gorkýar. Liýa oýanyp, düşekde otyrdy. Parowoz ýaly dem alyp, garaňky otaga göz aýlady. Gijedi. Günortan däldi. Şeýdi-de, onuň ýanynda asuda ýatyrdy. Liýanyň ýüregi tas gursagyndan atylyp çykypdy. Ol krowatdan böküp düşüp, sandyklaryň ikisinem dörmek isledi. Ýöne ol uzak oturgyja-da köpräk düşündi. Oňa hakyky hem doly göze görnüp duran ýaly bolup görnen zat, bary-ýogy düýş eken. Wah, ejesiniň süýji desertinden ananas hem beýleki miweler bilen garylyp, gaýmak bilen çalnan ajaýyp tortdan goşmaça soramaly däl eken. Şonda beýle zat düýşüne girmezdi. Beýleki tarapyna öwrülip, Seýda arkasyny öwrüp, Liýa özüni elleri bilen gurşap aldy. Ýa Reb, gökdäki Atam, maňa güýçli uky ber, haýyş etýärin diýip, içinden Hudaýa doga edip gözlerini ýumdy-da, ýene uka gitdi. Suwda çokundyrma günündäki çalymtyl ertir Seýda şeýle tutuksy hem ýagyşly bolup göründi. Muňa meňzeş ýekşenbe ertiriniň bolanyny zordan ýadyna salyp bildi. Merkezde ýer eýelemek üçin bäş gyz bilen bilelikde gullukçynyň oturgyjynyň ýanynda duranda, Gökler Seýdä gaharlanýan ýaly bolup göründi. Hut şul wagtda ol süýrenmek, towlanmak, epilmek isledi. Emma ýady, hemişe bolşy ýaly, ony ýüňsakgal etmedi. Ýeňşenbe wagyzlary wagtynda ejesiniň talap edişi ýaly, göni oturmaga güýji ýetmeýän körpeje Seýdi oturgyçda dek oturmaýardy. Şonda ejesi onuň aýagyndan gaty çümükleýärdi. Bu juda agyryly bolýardy welin, şol alyp barýan agyryny ene-atasynyň mukaddes hasaplaýan zadyna perwaýsyzlygynyň gazaply ýatlamasy höküminde ol şu wagt hem derrew ýada saldy. Otagda ýakymly ümsümlik höküm sürdi. Suwda çokundyrylanlar dünýäden we ähli dünýewi lezzetlerden aýrylyp, Reb Isa we Köne Nama mukaddes durmuşyň ýazylan kanunlaryna we düzgünlerine aýgytly Hawa diýmelidiler. Ruhy çopan Ýezer Köne Ähtde galdyrylan Mukaddes Tabşyryň ähli ähtleri hakda gürrüň berdi we Hudaý bilen äht baglaşanda berlen wadalary bozmagyň galan ömrüň bütin dowamynda gutulgysyz netijesiniň berjekdigini ýatlatdy. Ýygnaga tabyn bolmazlyk ölüm bilen deň derejedäki zatdyr diýip, ol sözüni jemledi. Tabyn bol, ýa-da ol Seýdi kakasynyň nesihat berşini ýada saldy. Agşam kakasy Seýdini ýanynda oturdyp, Gelip çykyş kitabynyň on bäşinji babyny okady. Ol ýerde Hudaýyň Ybraýym bilen ähit baglaşyşy we şonda göläniň, geçiniň we goýnuň, şeýle hem gumry bilen ýaş kepderini bölünişdireni hakda gürrüň berilýär. Soň Mukaddes Ruhy alamatlandyrýan ot ýalny peýda bolýar-da, böleklenilen mallaryň arasynda geçýär. Şeýle etmek bilen, baglaşylan ähti möhürleýär. Reb Hudaý, Gökdäki Ata bilen äht baglaşmaklyk örän çynlakaý işdir diýip, kakasy aýtdy. Ýöne Seýdi muňa jogap edip ýekeje hem söz aýtmady. Seýdi ruhy çopan bilen onuň aýalynyň öňünde dyza çökende, ony gorky bilen gahar gurşap aldy. Seýdiniň ýüreginde hakykat bilen ýalanyň arasynda, ýagşylyk bilen ýamanlygyň arasynda göreş gitdi. Ýöne ol garşy durmagy dowam etdirdi. Ol ene-atasynyň umydyny hem islegini ödejek bolup, suwda çokundyrmany kabul etdi. Ýöne şonda boş sözleri aýtdy, ikiýüzli, ýalan wadalary berdi. Seýdi özüniň Deri Şwarsa bolan söýgüsiniň guly boldy. Birnäçe hepde geçenden soň, Gedeon Piçi bilen onuň kakasy agyr işe başladylar. Olar odun çapdylar-da, olary örüp goýdular. Odundan gözüni aýyrman. Gedeon olaryň üstünden paltasyny indirýärdi. Ol paltasyny bar güýji bilen aýlanda, odun göni orta arasyndan bölünýärdi. Bu senedi oňa kakasy öwredipdi. Gedeon başyny galdyryp, Ybraýym Ebersili görende, eýýäm günorta bolupdy. Ol otlugyň gyrasyndan ýöräp, öri tarapdan gelşine, Gedeon bilen kakasynyň odun çapyp duran ýerinden iki ädim aralykda bolan ammaryň daşyndan aýlanyp, göni howla geldi. Salam diýip, Ybraýym bilen Gedeonyň kakasy bir wagtda diýen ýaly bir-birine salam berdiler. Ybraýym aýlaň-çaýlaň etmäge çykypdy. Ýöne olary görüp, işe goşulma kararyna gelipdi. Get garaşylmadyk kömegiň gelenine begendi. Sebäbi çapylmaly bolan agaç gaty kändi. Şol sebäpden hem kakasy ikisi ýetişjek däldi. Üç sagatdan soň hem agşamky sagym başlanýardy. Size peýdam degermi diýip pikir etýärin diýip, Ybraýym başyny atyp, birazrak dartgynlyrak ýylgyrdy. Get höwes bilen ätiýaçlykda duran paltany Ybraýyma berdi. Şondan soň çapylan odunyň topbagynyň artyp barýany mese-mälim boldy. Şol wagt uly piçi odunlary topbak edip goýdy. Olar saklanman, ejesi uzyn bulgurda buzly çaý getirýänçä, dynç alman işlediler. Maňlaýyndaky deri süpürip durşuna, Get geljekde, dogrusy, Liýa Ebersol onuň Gedeonyň aýaly bolmaga razy bolan ýagdaýynda, gaýynatasy bolmagy mümkin bolan adama seretdi. Ol öz kakasy bilen Ybraýymyň arasynda Liýa bilen özüniň nikasy hakda ylalaşygyň bardygy hakda bilende, muny şatlyk bilen kabul edipdi. Ýöne entek çagaka, mekdebe-de gitmezinden öň, özleriniň öri meýdanynyň ýanynda ýaşaýan gara saçly bu gyzy gowy görendigi hakda hiç zat aýtmady. Uýalar Eberslerň dördüsiniň arasynda Gedeonyň ünsüni hut Liýa hemmesinden-de köp çekipdir. Olar mekdepde okap başlanlarynda bolsa, Gediň oňa bolan duýgusy berkäpdi. Gediň Liýany owadan saýýandygyna perwaýsyz sereden bolsalar-da, Liýa klasdaky gyzlaryň hemmesinden oňa iň gowy, iň eýjejik gyz bolup görünýärdi. Gedeonyň uýalary, Ada bilen Dorka hem ony ajaýyp gyz hasaplan bolsalar gerek. Sebäbi Ada Liýa bilen köp ýyllar mundan ozal, entek gijijekkäler, dostlaşypdy. Ybraýymyň Liýasyny tanaýanlaryň hemmesi ol hakda diňe gowy zatlar aýtýardylar. Bu gyzjagazyň haçan hem bolsa bir wagt özüne üns berip, öz söýgüsine jogap berjegi hakda Gede diňe arzuw edäýmek galýardy. Şeýlelikde, indiki ýekşenbe güni Liýanyň oňa açyk gara arabasynda agşamky aýdym aýtma çäresinden soň öýüne alyp gelmäge rugsat bermegi mümkin. Ada agşamky aýdym aýtma çäresine üçüsi bile gitmek hakda gürleşipdi. Ýöne Liýa, Adanyň aýtmagyna görä, şol agşam Graskoper jülgesine gitmekçidigini aýdypdy. Bu-da Gedeony kanagatlandyrýardy. Ony aýdym aýtma çäresinden soň Liýanyň öýüne kim bilen gaýtjakdygy gyzyklandyrýardy. Eger Ada ynansaň, ol ýere olar bile gitmäge Liýany yrmak başartmandy. Belli bolşuna görä, Liýa ol ýere Seýdi bilen gitýär. Eger şeýle bolsa, Liýa Ada bilen näme üçin soňrak duşmaly dälmiş? Muny aýtmak bilen Liýa, agşam özüni öýüne ugratmaga rugsat berjekdigini aýtmak isleýärmikä? Bu sorag birnäçe gün mundan ozal, Ada, Liýa bilen asudalykda ýüzbe-ýüz gürleşmek başardaly bäri, Gedi gynap gelýärdi. Gediň Adanyň üsti bilen Liýa ugradan haty näme? Ol hatda diňe bir iň gowy zatlary islemeklik ýokdy. Liýa topugyna zeper ýetirenden soň, oňa hat ýazyp, öz duýgudaşlygyňy hem goldawyňy beýan etmegi doly ýerlikli hasaplapdy. Özleriniň kakalarynyň Get bilen Liýany çatmak dil düwşendikleri sebäpli, Liýa bilen gatnaşyklary onçakly gowy däl bolan bolsa, Gediň özi ony görmäge höwes bilen barardy. Eger şu ýagdaý bolmadyk bolsa, onda ol Liýa babasy Matweý Beýlerden miras alan dodakda çalynýan garmonikasynda täze sazlary çalyp bererdi. Ol babasy bilen garmonikada saz çalmagy näl gowy görýärdi. Eger mümkin bolan bolsa, olar her agşam bile saz çalardylar. Babasy öz garmonikasyny dodagyna ýetirende, Get heňiň ýokarlanyşyna we pese düşüşine diň salanda, göçgünli ýagdaýa düşjek ýaly bolýardy. Elbetde, ýepiskoplar, umuman, tans bilen baglanyşykly bolan zatlaryň hemmesini bolşy ýaly, kadrili görnüşindäki halk tansy hem gowy görmeýärdiler. Şeýle-de bolsa, öýde öz keýpiň üçin ýa-da babasynyň degşip aýdyşy ýaly, özüňi haýran galdyryp, saz çalmagyň hiç hili erbetligi ýokdugy, babasy, mamasy Meggi Sýu bilen bile agtyklaryny garşy almagy näl gowy görýärdi. Bize hemişe, islendik wagtda, geliberiň diýip, mamasy üç agtygyňdan Baýlerleriň süýt fermasynda babasynyň hüwdi sazy astynda uklap biljek ýerlerinde ýatyp galmagy haýyş edip çagyrýardy. Indi Liýa hakda pikir edende, öz saýlawyny babasy bilen mamasynyň goldajakdygyny aňry ýany bilen ynanýardy. Ýöne ol şu wagta çenli, eger Adany hasaba almasaň, özüniň Liýa bolan söýgüsi hakda hiç kime aýtmandy. Ada-da ol öz aşygyna onuň üsti bilen hat goýbermek isleýäni üçin diňe kakdyryp aýdypdy. Özem ömründe birinji gezek. Emma mundan beýläk ol başlangyjy öz eline almagy çalşar. Muny şeýle etmek örän aňsatdy. Ilkinji aýdym aýdylýan ýygnak çäresinden soň, öýüne alyp gelmäge Liýanyň razylygyny alan adam bolmak üçin Gede ilkinji gezekki aýdym aýdylýan ýygnak çäresinde Liýa bilen derrew hem açyk gürrüň etmek gerek. Eger şeýle etmese, ol ajaýyp Liýany ýigidi bolmagyň bar mümkinçiligini ýitirer. Onuň ajaýyp ýylgyrşyny we ýakymly gürleýşine ýaş ýigitleriň köpüsi üns bererler. Ýene-de, Liýa üçin ilkinji aýdym aýtma çäresinde onuň ýanynda Seýdi Ebertiliň boljak-bolmajagyny anyklamaly. Dogrusyny aýtsak, Geýt muny islemeýärdi. Eger öý işleri Seýdini Liýa bilen bile gitmekden boýun towlamaga mejbur etse, onda üstünlige bolan mümkinçilik köpeler. Seýdiniň özi Geýdi asla gyzyklandyrmaýar. Hiç bolmanda, romantiki manysynda, näme üçindigi belli däl welin, soňky döwürlerde ol Gedeona ýigrenç bilen hondanbärsi bolup seretýär. Anna bilen Meri Rufuň hem, edil Ybraýym bilen Ida ýaly, galyberse-de, Liýanyň özüniňem, özüne mydama dostlukly hem mylakatly seredendikleri sebäpli, bu Gede birgeňsiräk göründi. Seýdä nämedir bir zat bolupdyr. Seýdi, hemişe bolşy ýaly, owadan bolsa-da, mawy gözleri hemişekileri ýaly ajaýyp bolsa-da, Liýanyň doganynyň diňe özi hakda pikir etýänine Geýt ynanýardy diýen ýalydy. Mundan başga-da, ol daşyndan görnüşine görä, kanunlar daşyndan aýlanyp geçilmek üçin döredilýär diýip pikir etýär. Ýaşlaryň arasynda Seýdiniň daşdakylardan biri bilen duşýandygy hakda gürrüň etýärdiler. Geýt muňa ynanmak islemeýärdi. Sebäbi birnäçe hepde mundan ozal Seýdi Moiseý Stolfusyň Öýünde bolan wagyzdan soň, ýepiskopyň we bütin ýygnagyň öňünde dyza çöküpdi ahyry. Bu onuň rus biringisiniň gutararyny agladypdy. Seýdi nädip, Hudaýa beren wadasyny bozup, kimdir biri bilen duşup bilsin? Bu zatlar Gediň kellesine asla sygmaýardy. Ýöne ol wagtyň hemme zady ýerli-ýerine goýjagyna ynanýardy. Dogany dyza çöküp, Hudaýa wada bermäge taýýar bolanlaryň arasynda duran wagtynda, Ged ogrynça Liýany synlady. Liýanyň keşbi aglaman, zordan saklanyp durana meňzeýärdi. Ýöne doganynyň suwda çokundyrylmasy wagtynda beýle tolgunmak oňa nämä gerekkä? Belki, bu şatlyk gözýaşlary bolandyr? Eger käwagt Seýdä, Liýanyň we beýleki uýalarynyňky ýaly, kalbyň ýumşaklygy we akyldarlygy ýaly zatlar ýetmezçilik etýärmkä? Näme üçin onuň ýygnaga girýänine hakykatdan haýran galmaýan bolsa, Ged, elbetde, hiç haçan bilesigelijilik etmezdi. Sebäbi muňa onuň akly ýeter ýaly zat däldi. Hudaý berse, onuň aşygy Liýa haçan hem bolsa bir wagt Gede şol günki özüniň duýan duýgulary hakda gürrüň berer. Belki-de, gürrüň bermez. Seýdi aşa ýadandygyna, şol sebäpden hem, onuň bilen indiki ýekşenbede ýygnagyň aýdym aýdylýan çäresine gidip bilmejekdigini ynandyryp aýtdy. Bu seniň soňky sözüňmi? diýip, Liýa ondan sorady. Seýdi başyny atdy. Ol asla pikirini üýtgetmeýär. Ol şeýle öz diýenli, dynç almak isleýändigini aýtýar. Özi bolsa, nähilidir bir täze hokga çykarýar. Ýöne soňky döwürlerde Seýdi ýadaw, tapdan düşen ýaly görünýärdi. Ol hatda öýden çykjagam bolmaýardy. Munuň üçin Liýa özüni ýüki ýeňlän ýaly duýdy. Ýöne ol öz doganynda gowulyga tarap üýtgemäni, Hudaý bilen baglaşylan ähtiň döreden-döretmändigi baradaky pikirlerde ýoluny ýitirýärdi. Munuň ýaly zat, dogrudanam, bolup bilýärmikä? Ýöne Liýany diňe bir zat entegem haýran galdyrýardy. Seýdiniň suwda çokundyrylmagynyň öň ýanynda, bir gün, gündiziň güni öýden ýitip gitmegi, öýde hiç hili düşündirişsiz galany oňa örän täsin göründi. Ýoluň gyrasyndaky dükany, özüniň işlemeli bolan ýerini goýup, ol näçinji gatda eredikä? Hiç kim, hatda kakasy bilen ejesem muny bilmeýän ýa-da bilmegem islemeýän ýaly bolup göründi. Eger bilmek isleseler, onda muny aşa gizlin iş hasaplaýarlar. Ýöne bu zatlaryň hemmesini kelläňden çykarsaň, iň wajyp hem merhemetli zat ahyrsoňy boldy. Seýdi köne ynamly Amiş ýygnagynyň agzasy boldy. Suwda çokundyryldy we Reb üçin aýrylyp goýuldy. Liýa özüniň ömründäki ilkinji ýygnagyň aýdym aýtma çäresine gitmekden ýüz öwrenine gynanmazlyga çalyşdy we ol ýere bile gitseler gowy boljakdygyny, ýöne Seýdisizem gitmegiň boljakdygyny öz-özüne aýtdy. Öýdäki we howludaky işleri gutarandan soň, Liýa ejesine öňdäki ýekşenbe güni nirä gitjekdigini aýtdy. Sen öýlän sagat üçleriň töwereginde özlerini aýdym aýtma çäresine, Gediň Graskoper jülgesine, dogrudanam, äkitjek, äkitmejekdigini bilmek üçin iň gysga ýol, otlugyň üsti bilen Adany görmäge gitdi. Ada Liýanyň özleri bilen gitme kararyna gelendigine diýseň begendi. Gaty gowy. Nähili ajaýyp täzelik! diýip, ol şatlykdan ýaňa begenip gygyrdy. Gaýgy etme, Get uly aýlaw etmeli bolar. Men anyk bilýärin. Ol razy bolar. Olar gülşüp, çaga ýaly begenişip, biri-biriniň elinden tutdular-da, Dorki bilen Adanyň bile ýatýan otagyna gitdiler. Hudaýa şükür, körpeje Dorka ol ýerde ýokdy. Bu Liýa örän gowy bolup göründi. Ol özüniň tizara özleriniň ýeke-täk erkek doganynyň, şu wagt öz kakasy we Liýanyň kakasy bilen odun çapyp duran Gediň gelni boljakdygy baradaky nädogry pikirler üçin artykmaç sebäbiň bolmagyny islemeýärdi. Gediň arabasynda Liýa bilen Ada onuň arkasyndaky oturyşda oturyp gitdiler. Ged iki eli bilen jylawdan ýapyşdy. Ýüzündenem şatlykly ýylgyryş aýrylmady. Ýolda Ada bilen Liýa dünýädäki hemme zatlar hakda pyşyrdaşyp, gürrüň etdiler. Gediň başga-da aýdym aýtma çäresine gatnaşmaly wagty gelen ýigitler hakda sorap, gürrüňe goşulandygy hasaba almasaň, ýoluň aglaba böleginde dymyp gitdi. Ýöne ol gyzlaryň hiç biri hakda soramady. Bu Liýanyň ünsüni çekdi. Demirçi Ged özüne ýarap biläýjek haýsy hem bolsa bir gyz hakdaky gürrüňden bilgeşleýin daşlaşýan ýaly bolup görünýärdi. Dogry, Liýa Gede şunuň ýaly mümkinçiligiň bardygy hakda gürrüň etmedi. Bu onuň işi däldi. Ol şu gün aýdym aýtma çäresine geljek islendik gyz bilen gürleşmäge doly haklydy. Liýa özüniň onuň ýolunda durmajakdygyny anyk bilýärdi. Ada bilen Liýa Gediň demirçiniň arabasyndan düşenlerinde, birnäçe ýygnak okrugyndan gelen ýaşlar uly ammarda eýýäm ýygnanyşypdyrlar. Ged derrew atyny çykaryp, ony ýataga alyp gitdi. Soňrak Adanyň gürrüň bermegine görä, Ged öz üstüne diňe bir Adany däl-de, Liýany oglanlaryň toparynyň ýanyndan alyp gitjek boldy. Sebäbi Liýanyň aýdym aýtma çäresinde ýanynda bolar ýaly erkek dogany ýokdy. Ada hem Gedeon bilen gitmäge razy bolmak bilen, Liýanyň ýene şol arabada öýüne gaýdyp gitmäge borçly däldigine olaryň üçüsem gaty gowy düşünýärdiler. Eger Liýanyň joşgunly umydy başa barman, aýdym aýtma çäresine Iona Masta gelmese, onda onuň ýüregi hasrat çeker. Ýöne altynjy duýgusy onuň geljekdigini we owadan ýüzündäki açyk göwünli ýylgyryşy bilen diňe özüne seretjekdigini öňünden aýtýardy. Ýaşlaryň hemmesiniň bir ýere ýygnanandyklaryny görende, Liýa nähili begendi. Oglanlaryň gelşikli geýnendiklerini aýtmak bolmaz. Geýinmäňde näme? Olar edil ýekşenbe günki wagza gelen ýalydylar. Daralan arassa saçlydylar. Ellerinde saman şlýapalary bardy. Ýene ýeňi uzyn ak köýneklidiler. Sarymtyl goňur kemerli, içine uzyn galstukly we hiç hili ýygyrdy bolmadyk gowja gara penjekdediler. Aýdym aýtma çäresiniň boljak ýerine barýan ýolda. Liýa howluda hatar edilip goýlan, gaty gowy arassaja arabalara aýratyn üns berdi. Olaryň deňinden geçende, ol käbir atlaryň uýanlarynda, edil haýsydyr bir gözden geçilişde ýaly, köp şöhläniň yza gaýtaryjylaryň bardygyny gördi. Gyzlar bu çärä mynasybetli birmeňzeş gowja gelşikli geýnipdiler. Olaryň köpüsinde, aýdylyşy ýaly, toý köýnekleri, papajykly gök ýa-da mämişi reňkli köýnekleri, şeýle hem arassa uzyn öňlükleri bardy. Liýanyň özi-de adada mämişi köýnegi saýlapdy. Ýör-dä, stoluň ýanyna baraly, tiz ara başlanjaga meňzeýär, diýip, Ada oňa pyşyrdady. Liýa özüni duýdansyz gurşap alan utanjaklykdan çekinip, jorasynyň yzyna düşüp, şu günki çäre üçin arassalanyp, ammarda goýlan uzyn stoluň ýanyna ýöredi. Oglanlar stoluň bir tarapynda, gyzlar hem beýleki tarapynda oturmalydylar. Şol wagt gyzlar iki bolup, oturdylar. Oglanlar bolsa, birinji gören gyzlaryny gözleriniň astynda alyp, üçden, dörtden bolup oturdylar. Birden Liýa öz arkasynda garynja örän ýaly bolýany duýdy. Täze bir zat bilen duşmagyň öň ýanynda onda mydama şeýle bolýardy. Ýigit peýda bolanda, artykmaç sabyrsyzlyk görkezmeli däldigine Seýdiden duýduryş alan Liýa Iona entäk bir gezegem seretmedi. Iona gelende, sen onuň başga hiç kimi däl, diňe seni öýe alyp gaýtmak isleýänine düşünersiň diýip, Seýdi düşündirdi we ol hakykatdan daşda bolmandyr. Aýdym aýtmaklyk Liýan nämäniň bolup geçýändigine düşünip ýetişmezinden öň başlandy. Birnäçe gyz birinji nagmany yglan edip, ritm berdiler-de, tüýdük çalyp başladylar. Liýanyň görşi ýaly, bu ýerde azajyk güýçliräk aýdym aýtýarlar we nagmanyň sözleri-de onuň öz ýygnagyndakydan birazajyk başgaçarakdy. Ilki Liýa öwrenişilmedik zat ýaly boldy, ýöne ol derrew öwrenişdi-de, mydama, ejesiniň Liýanyň gulagyna aýdym aýdylyşy ýaly, hemmesi bilen bilelikde, çyn ýürekden aýdym aýtdy. Şol pursatda ejesi nähili şadyýan bolýardy. Liýa şu wagt nähili şadyýandy. Sebäbi stoluň aňry başynda oturan Ionany görüpdi. Iona şu ýerde, diýip, Liýa pikir etdi. Onuň ýüregi-de şatlykly sarsdy. Ol öz ýanynda oturan, Ada we gabadynda oturan demirçi Get Liýany öýüne demirçiniň ogly bilen gitmejekdigini aňmazlary ýaly, Iona tarap ýygy-ýygydan seretmezlige çalyşdy. Asla gitmez. Şeýle-de bolsa, Liýa olaryň ikisiniňem, Get bilen özüniň iň gowy jorasynyň göwünlerine degmezlige çalyşmalydy. Aýtmak üçin nagma saýlamalaryň arasynda gyzlarda gabadynda oturan oglanlar bilen gürleşmäge ýeterlik wagt boldy. Liýa babatda aýtsak, ol Ada we ýanlarynda oturan iki gyz bilen gürleşip bilýärdi. Agşam sagat dokuzlarda patrak, çüýşeli limonad we mineral içgisini getirdiler. Göçgünli gürrüňler, degişmeler we şagalaň bilen ýene bir sagat geçdi. Ýigitlerem öýlerine ugratmak üçin özlerine gyz gözläp başladylar. Hakykat olary terk etmez ýaly, çagalary hakykata öwret diýen ejesiniň sözleri Liýanyň gulagynda ýaňlandy. Bu sözler köpüsi eýýäm jübütlere bölünip, hoşlaşyp başlan ýüzlerçe ýaşlary synlap, stoluň başynda otyrka gulagynda ýaňlandy. Ada bir ýere gidipdi. Liýa-da stoluň başynda çykdy. Ýöne Gedeony ýada salyp, onuň öz ýanyna gelmegini mümkinçilik bermez ýaly, ýeke durmak islemedi. Soň ol, näme-de bolsa, ammaryň beýleki tarapynda öz ýygnak okrugyndan bolan bir oglan bilen gürleşip duran Adany gözläp tapdy. Ine, şeýle-de, birinji aýdym aýtma çäresinden başlap, Ada haýsydyr bir oglan üçin ony goýup gitdi. Ýöne Liýa asla öýkelemedi. Galyberse-de, Ol ammaryň germew agaçlarynyň astynda durup, ýokarda, üçegiň içinde kepderi jübütleriniň asuda garkyldaýyşlaryny diňlänine şat boldy. Iona eşitdirmän, yz tarapdan gelip, onuň gulagyna pyşyrdady, Salam, Liýa! Şeýle garaşylmadyk beýle salymdan ýaňa tasdan ýykyljak bolan Liýa barybir ýylgyryp, Seni görenime şat diýip, jogap berdi. Ol köp zat aýtmak isledi. Ýöne bu gün gürleşip içlerini dökmäge wagtyň boljagyna umyt baglap dymdy. Sen ada Piçi we onuň dogany bilen gelipsiň öýtýärin, diýip, Iona sorady. Hawa, sebäbi Seýdi özümi onçakly gowy duýanok. Ol edil birneme biynjalyk bolan ýaly boldy. Dümewläýdimikä? Bolup biler. Ejemde-de şoňa meňzeşräk zat bar. Iona mylaýymlyk bilen onuň elinden tutdy-da, ot goýulýan ýeriň astyndaky adamyň seýregräk ýerine alyp bardy. Bu ýerde olar özleriniň eşidenlerinden gorkman, arkaýyn gürleşip bilýärdiler. Liýa, men umyt etdim diýip, Iona mawy gözlerini gyrpdy. Men näme diýjek bolýaryn? Sen näme edermidiň, ä? Sen maňa birazrak wagtdan soň, özüňi öýüňe alyp gitmäge rugsat edermiň? Liýa ýylgyrdy. Bu gaty gowy bolardy. Teklibiň üçin sag bol. Her gezekki aýdym aýtma çäresinde Liýa bermäge taýýar bolan soragy özüne çäksiz şatlyk berýän ýaly, Ionanyň ýüzi ýagtyldy. Eger onuň erki bolan bolsa, şu wagt Liýa bilen ýola düşerdi. Ýöne beýle etmegiň deregine, ol mundan soň näme boljakdygyny gürrüň berdi. Bir sagada golaý hemmeler gürleşýärler, patrak iýýärler, garbanýarlar we ýigitleriň biri-birlerine her hili oýunlary edişlerine seretýärler. Soň gije on bire golaý, ýaşlar, jübüt-jübüt bolup, öýlerine barýan ýolda ýagty ýyldyzlaryň astynda howlukman gitmek üçin kem-kemden arabalaryna münüp başlaýarlar. Ionadan aýdym aýtma çäresinden soň, agşamyň nähili bolmalydygyny eşidende, Liýa jemleýji bölümiň gutararyna howlukdy. Ine, indiki bir sagadyň dowamynda Liýa wagtyň saklanmagyny isledi. Sebäbi ol Ionanyň ýanynda otyrdy. Ol hem Liýadan gözüni aýranokdy. Şeýdip, bu gije Liýanyň iň arzyly arzuwlary amala aşýar. On üçünji bap. Ertir bilen Liýa ertirlik taýýarlamaga başlady. Sebäbi ejesi bilen Seýdi düşekde mymyraşyp ýatyrdylar. Ýogsam, beýle zat olar üçin düýbünden adaty zat däldi. Liýa olar ýerinden turýança, esli wagt geçer diýip pikir etdi. Onuň mydama kömek etmäge taýýar bolma islegine, özüniň aşpezlik endigini giňeltme we soňky şowsuzlygyndan soň öňe okdurylmany alma islegi hem goşuldy. Geçen gezek hemmesi nahardan soň aşgazanlarynda ýakymsyz agyrlyk duýgusy bilen turan bolsalar-da, maşgaladakylaryň hiç birem bişirilen heýgenek hakda ýekeje agyz sözem aýtmady. Ýogsa-da, onuň nahary aşgazan näsaglygyndan ejir çekýän ejesi bilen Seýdiniň derdine dert goşaýdymyka? Şeýle bolubam biler. Ýöne bu gün hemme zat başgaça bolar. Bu gün ol ejesi bilen Seýdi üçin heýgenek däl-de, gabyksyz suwda gaýnadylan ýumurtga bişirer. Bir eneman babasyna-da, ýöne bir birazajyk köpräk gaýnadar, birazajyk şüle-de bişirer. Stoluň üstüne iýmitleri goýup durşuna, Leýa agşamky aýdym aýtma çäresini we mähriban Ionany ýada saldy. Şol pursatda hojalyk işlerini kömek etmek üçin Lizi daýzasy geldi. Ejem entegem ýokarda, ol ýaranok diýip, Liýa oňa aýtdy. Görýärin welin, Seýdem ýaramaýan ýaly-la, diýip, Lizi daýzasy sorady. Hawa, näme üçindir bu dümewlime hemmeleriň daşyndan sowlup geçýär. Aý bolýar-da, eýsem, biz munuň üçin Hudaýa minnetdarlyk bildirmeli dälmi? Bu sözleri aýdandan soň, ol ýokary gitdi. Soň tizara onuň sesi ýokarda eşidildi. Ida, ýanyňa girmek bolýarmy? Bu uýaň Lizi. Liýa ejesi bilen Lizi daýzasynyň biri-birine nähili gadyrly hem ýakyndyklary hakda pikir edip, ýylgyrdy. Käwagt ejesiniň uýasy garaşylmadyk wagtda duýdurman, kelläňe gar gaçan ýaly, onuň bütin maşgala gerekdigini oňa hiç kim aýtmaka ýa-da Ewerslaryň öýünde nämedir bir zat bolýarka peýda bolýardy. Olara haçan gelmelidigini Lizi daýzasyna gökler pyşyrdap aýtýan bolsa gerek. Ine, bu günem Lizi daýzasynyň gelmegi Liýany diýseň begendirdi. Dogrusyny aýtsak, ejesine adaty bolmadyk bir zat bolýardy ahyry. Seýdi barada aýtsak, özüniň englişer dostunyň, haýsydyr bir deriniň yzyndan ylgap, özüni ukusyz geçiren gijeleriniň ukusyny alar. Ýumurtga bişen ýaly-la diýip, Liýa ýabak bilen barlap gördi. Ýöne sarysy birazrak suwrak. Şunuň ýaly görnüşde ejesi ony has-da gowy görýärdi. Liýa gap-çanak goýulýan ýerden agaç podnos tapdy-da, onuň üstüne ýumurtgaly tarelkany, ýagly tosty, bir jam gyzgyn şüläni we bir käse malina çaýyny, aşgazanynyň işlemezliginiň iň gowy serişdesini goýdy. Tuk-tuk diýip, ol ejesi bilen daýzasynyň asuda gürrüňini bozmajak bolup, ýokardaky ýapyk gapynyň agzynda durup, aýtdy. Hany, Gir bakaly diýip, Lizi gapyny giňden açanda, Liýanyň elindäki ertirlik nahary getirilen podnosy görüp, haýran galmadan ýaňa gözlerini giňden açdy. Hany, seret bakaly, Ida saňa beýle tagamly ertirligi kim taýýarlady we beýle owadan edip getirip berýär? Ejesi ertirlik agzalanda, düşeginde oturmak üçin haýaljakdan ýerinden galdy. Lizi hem bu wagt onuň ýanyna baryp, arkasyna birnäçe ýassyk goýdy. Nähili gowy, ezizim Liýa diýip, ejesi tolgunyp aýtdy. Sen iýer ýaly näme taýýarladyň? Bu günkim, elbetde, geçen gezekiden gowy boldy. Şu sözleri aýdandan soň, Liýa podnosy ejesiniň dyzlarynyň üstünde goýdy. Belki, men saňa ýene bir zat bişirerin? Ýok, ýöne kyn görmeseň, Seýdä seret diýip, ejesi haýyş etdi. Onuň ýüzi akdy, örülen saçlary arkasynda durdy. Baryp soraýyn, birden ajygan bolaýmasyn diýip, Liýa razy boldy. Ýöne ol doganyna seretmegi asla islemeýärdi. Liýa ondan, gowusy daşda bolmalydygyna gitdigiçe köp göz ýetirdi. Şeýdi, özüni soňky döwürde ezýän zadyň hötdesinden diňe özi gelip biler. Belki, Liýanyň doganyny söýgülisi bilen aýrylyşma şeýle agyr güne salyp başlandyr? Has takygy şeýle bolsa gerek. Sebäbi Seýdi öz durmuşyny we bütin durkuny Gudratygüýçli Hudaýa bagyş edenden soň, Liýanyň isleýän derejesinde ýekeje gezegem şatlanmady. Sag bol, Liýa diýip, ejesi mylaýymlyk bilen minnetdarlyk bildirdi. Eger saňa ýene bir zat gerek bolsa, Lizi daýzama aýt, ol meni çagyrar, menem getirerin. Liýa özüni hakyky aşpez ýaly duýdy. Ýakymly duýgy, bu hakykat. Elbetde, men Lizä aýdaryn diýip, ejesi krowatda oturyp, uýasyna tarap süýşdi. Sen öz garryja ejeňe näli mylakatly, Liýa! Liýa ýylgyrdy. Onuň ejesi asla garry däldi. Diňe belli bolan sebäbe görä, güýçli gaýgy etýärdi. Otagdan çykanda, Liýa yzyndan gapyny ýapdy. Ýöne barybir, açyk ýer galypdy. Ol koridordan ýöräp, Seýit ikisiniň ýatýan otagyna seretdi. Dogany oýanan eken. Ýöne gijeki köýnegindedi. Ertirlik edinjekmi? diýip, Leýa ýuwaşja sorady. Uzyn saçlary, ýogyn iki örüm edilip örülen, Seýdi düşekde öwrüldi-de, Leýa seretdi. Sen bir jam şüle iýesiň gelmeýänine ynanýarsyňmy? Men ejem üçin köp bişirdim. Belki, soňrak iýerin diýip, Seýdi iňlendi-de, prostynyny boýnuna çekdi. Diýmek, Ejem entegem gowulaşmandyr-da. Şeýleräk. Ýogsa-da, oňa näme bolýarka? Liýa başyny ýaýkady. Bilemok. Aý, näme diýseňem, men örän ýadadym. Halys bolýançam ýadadym. Belki, ejemem şeýledir? diýip, Seýdi çaklady. Şu wagt ejesiniň adatça gyzylymtyl bolup, sagdynlyk nuruny saçýan ýüzüniň ak bolandygy ýadyna düşdi. Ejem hem edil seniň ýaly, ýadaw görünýär diýip, Liýa onuň bilen ylalaşdy. Ine, bir zatlar iýerin welin, düýnki ýaly gowlaşaryn. Öňkiňkiň ýaly hem, diýip, Liýa pikir etdi. Koridordan yzyna gaýdyp gelýärkä, Liýa ýuwaşja agy eşitdi. Ol dikilen ýaly bolup doňup galdy-da, ýatylýan otagdan gelýän, Lizi daýzasyna aýal höküminde solup barýan, bolmagynyň mümkindigini düşündirjek bolýan ejesiniň sesine diň saldy. Bolýa-la, eger şeýle bolsa, Ida, tolgunar ýaly zat ýok. Meniň pikirimçe, belki, ikimiziň birimiz gyzykly ýagdaýda bolsak gerek. Ejesi gaty güldi. Wah, akmak bolmasana. Ýöne, eger sen mamla bolsaň, onda malinaly çaý tüýs saňa gerek zatdyr diýip, Lizi daýzasy aýtdy. Liýanyň isläninden-de köp zady eşidenine Hudaý şaýat. Ejesi solup başlapdyr. Özem 42 ýaşyndamy? Ol 50 ýaşyndaky, solgun, gözleri ýaşly başga-da aýallary bilýärdi. Ýyllaryň gitýändigi, ejesiniň bolsa, ýuwaşjadan garryýandygy hakda pikir etmek näl kyn zat. Hemme ýerde, öýde hem oturylyşyklarda işi elinden gaýnaýan ejesi şeýle bolýar. Muňa ynanmak kyndy. Ertirlik naharyndan soň, Iona Mast inileri Ilýa bilen Isak bilen özleriniň kakalaryna alma bagynyň iň uzakdaky demirgazyk böleginden tapdylar. Şu wagtjyk ejesi kakalaryna bermek üçin ol, üşäp-titräninden içer ýaly, gyzgyn kofeli termosy olaryň ellerine beripdi-de, üçleri jaýyň arka tarapky howlusyndan kowup goýberipdi. Iona bilen on üç ýaşly Ilýa kakasyna alma ýygyşmaga kömek etjekdiklerini aýdypdy. Sebäbi alma bu ýyl göteribildiginden getiripdi. Sany-sajagy ýokdy. Bu almalardan bolsa, sidr taýýarlap bolýardy. Ýaňy-ýakynda on bir ýaşy dolan Isak bagda iki sagat işlejekdigini, soň hem howla gaýdyp geljekdigini, ol ýerde-de işiniň ýetikdigini aýdypdy. Ondan soň, ejesiniň aýdyşy ýaly, olar bile naharlanarlar. Munuň ýaly teklip kakasyna ýarady. Derrew işe başla, oglum, bu gün ýaltalyk etme. Muny eşiden Isak şo bada alma ýygyp başlady. Inileri bilen işläp ýörşüne Iona pikirinde agşamky ýygnakdaky aýdym aýtma çäresine dolandy. Şonda gyzlaryň iň ajaýyby bu çäreden soň, öýüne onuň bilen gitmäge razy bolupdy. Olar arabada bile nähili gowy gezelenç etdiler. Bolýan işleri görsene. Olar aýyň astynda dynman, dünýädäki hemme zatlar hakda gürrüň etdiler. Ýöne öz dolanan uýasy bilen joşgunly gürrüňdeşlik asla onuň ýüregine düşmedi. Gaýtam, Liýa onuň üçin öz tanaýan gyzlarynyň hemmesinden, şol sanda özüniň dört uýasyndan-da, doganoglan ýegenlerinden-de, ýygnak okrugyndaky birgiden gyzlardan-da iň ajaýyby boldy. Soňky agzalan gyzlardan käbirleri özüne çekiji gözleri bilen we inçeden kakdyrma bilen Ionany aşygy hökmünde ret etmejekdiklerini duýdurypdyrlar. Düýn Liýa bilen Iona biri-birine entäk çagakalar beren wadasyny ýatladylar. Ýöne köp ýyllar mundan ozal aýdylan sözleri ýadyna salmak Liýa-da, Iona-da başartmady. Iona bir zady anyk bildi. Indi ol Liýany dünýädäki hemme zatdan artyk söýýär. Şonuň üçin, eger Hudaýyň isleginde bolsa, ajaýyp günleriň birinde oňa öýlener. Men nämeler etdim? diýip, Seýdi pikir etdi. Ol arkasyna ýassyk goýup, entegem, düşekde ýatyrdy. Ýaňagyndan gözýaşlar syrykdy. Onuň hemme zatdan beter, howatyr eden zady boldy. Bar pikiri bir zat, ýygnakdan kowulma howpy bilen eýelendi. Nähili jenaýat, nähili masgaraçylyk! Seýdi öz günäsini nädip gizlemelidigi hakda pikir edip, özüni tutgaý tutma ýagdaýyna çenli alyp bardy. Seýdiniň syry açylanda, ejesiniň bolşuny göz öňüne getirmegem kyn. Kakasy ony öýden kowar, çagasyny çagalar öýüne tabşyrmaga mejbur eder. Ol beýle zatlary göz öňüne getirmäge-de gorkdy. Ýöne başgalaryň özüne we geljekki çagasyna seredişleri ony hemmesinden-de beter gorkuzdy. Ýygnagyň düzgünleri boýunça Seýdi kanuny depelän ýaş zynahordy. Eger ol bütin ýygnagyň öňünde toba gelmese, ony ýygnakdan kowýarlar we imanlylar jemgyýetinden aýra ýaşamaga mejbur etýärler. Ondan haçan hem bolsa bir wagt ýaş çatynja bolmaga ejizjek umydam galmandy. Sebäbi özi ýaly bolanlar durmuşa çykma hakda arzuw hem edip bilmeýärler. Seýdi muňa düşünýärdi. Şonuň üçin ol aljyrady. Ol näme etjegini asla kellesine getirip bilmedi. Çaga dogurjak bolanda, burgusy tutanda näme bolar? Ýükünden saplanmaga oňa kim kömek ederkä? Agras adamlaryň içindäki göbek eneler hakda gürrüňem ýok. Myş-myşlar şo bada tutuş okruga, hatda ondan-da daşa ýaýrar. Ah, şonuň ýaly pikirler oňa ukuda rahatlygam bermän, kellesinde tüweleý ýaly bolup geçdi. Hemmesinden erbedem, jenaýatyň netijesi üçin ýeke özüniň jogap bermelidigindedi. Eger şeýle etmeseň, onda Hudaýyň öňünde günä edersiň we günäňiz üçin başyňyzdan injek jezany çekersiňiz diýlip, Mukaddes Kitap aýatlarynyň birinde aýdylýar. Mukaddes Ýazgynyň başga bir ýerinde, Çünki günäniň muzdy ölümdir diýilýär. Onuň günäsini bilen badyna, kakasy muny derrew oňa ýatladar. Günortana golaý, Liýanyň göwnüne ejesi gowluşan ýaly boldy. Liza daýzasy bütin ertiriň dowamynda içerini ýygnaşdyrmaga kömekleşdi. Soň hem bir gazan ýaşajyk kartoşkany arassalady. Anna hem kömek etdi. Sebäbi mekdepde sapaklary geçmändirler. Englişerler Kolumbyň gününi baýramçylyk belleýärdiler. Meri Ruf ýuwlup, howluda asylan bir tapgyr kiri tardan alsa bolýandygyny görmek üçin gitdi-de, eglenmän, bir gujak kiri öýe alyp geldi. Soň hem Liza daýza stoluň üstüni naharlanmaga taýýarlaýança, olary epläp topbak goýdy. Bu wagt Liýa bu gün ertir hem bikärlik etdi. Ol towuk keteklerden ýumurtgalary ýygnady, ýatylýan otaglarda goýlan bedreleri hapalardan arassalady. Indi bolsa, ol munuň ýaly işiň hötdesinden gelendigine begenip. legeni çaýkady. Bu oňa öýdäki işleriň iň ýakymsyzy bolup görünýärdi. Bu işde Liýa kömekleşmäge asla razy bolmaýan Meri Rufa ejesi hiç hili çäre görüp bilmeýärdi. Liýa-da öý işleriniň bir bölegini etmegini sorap, uýasyna biderek ýere ýalbardy. Isleseň, islemeseň hem etmeli bolýan wagtlaram bolýar. Ine, häzir Liýa kakasy bilen babasyny günortanlyk nahara çagyrmaga çykdy. Ol özüni öri meýdanynyň üsti bilen demirçiniň fermasy tarapa seretýändiginiň üstünde tutdy. Ah, onuň Gede birazajyk nebsi agyrýar we düýn agşam bolan zat üçin gynanýar. Dogrudanam, Gedeon Liýanyň ýanyna gelende, onuň gyzaran hem laplap duran ýüzünde Liýa tolgunma hem çekinjeňlik okady. Liýa özüniň öýüne Iona bilen gitmäge eýýäm razy bolandygyny oňa nädip aýtjagyny bilmän ýöne bir aljyrady. Ol Gedi kemsitmek islemeýärdi. Oňa hiç zady wada beren bolmasa-da, hiç zatda aldamaýan bolsa-da, ine, näme üçin Gede sypaýyçylyk bilen aýtmak islän eken. Bolýa-la, Ada öz ýigidi bilen gepleşip durka hiç zady görmedi. Ýogsam, bu zatlaryň hemmesiniň başgaça boljakdygyny Liýa ynanýardy. Görgüli Ged bolsa öýüne buýsanç bilen ýeke gaýtmaly boldy. Liýa muňa üzüm agaçlarynyň içinden gelýän sesden bildi. Ol başga hiç kimi öýüne ugratmaga çagyrmady. Liýa näme etmelidi? Ýigitleriň ikisem juda gowudylar. Eger ondan sorasaň, onda ol özüne Gideonyň, dogrudanam, ýaraýandygyny aýdardy. Şeýle dostluk söýüji oglan şeýle wepaly bolsa gerek. Ýöne, eger özi birinji bolmadyk bolsa, Gediň deregine Iona özüni nähili alyp barardyka? Demirçi Get ýaly öýüne ýeke giderdimkä? On dördünji bap. Anna, Iona babasy bilen görüşmegi diýseň isledi. Munuň üstesine-de, bu gün mekdepde sapak geçmändi. Şonuň üçin ol doly azatdy. Ýöne ol babasynyň uzakly gün kakasy bilen işländigini bilýärdi. Şol sebäpden hem indi güýçden gaçandyr. Günortanlyk naharyndan, takmynan, bir sagat geçenden soň, ol goşmaça jaýa seretdi. Babasy ýaňyja oýanypdyr. Gaty gowy görnüp, ol özüniň gowy görýän arkasy ganat görnüşli kürsüsinde otyrdy-da, dostluk-söýüjilik bilen ýylgyrdy. Ýeri, salam, Anna! Onuň çalymtyl mawy gözleriniň ýalpyldysyndan islendik söhbetdeş bilen begenip gürleşjekdigine düşündi. Baba, men seni turuzmadymmy? diýip, Anna penjiräniň öňündäki oturgyçda oturjak bolup durşuna sorady. Seniň meni görmäge geleniňe men şat. Anna penjireden seredende, kakasynyň ammara tarap howlukmaç barýan arkasynyň daşlaşýanyny görüp, Sen kakama kömek etmäge gitýärsiňmi? diýip sorady. Babasy ýuwaşja güldi. Günüň dowamynda men kakaň ýüregine düşen bolsam gerek, gyzym. Anna bu sözleriň manysyna düşünmedi. Ol uludan demini aldy-da, mundan soň babasynyň diýjek zadyna garaşdy. Ýöne ol dymdy. Soň Anna, bokurdakly switerini geýeni üçin, üşändir öýdüp, ondan bir käse gyzgyn kofe içjekdigini sorady. Hawa, sag bol. Men garasyny gowy görýärin. Elbetde, baba meniň ýadymda diýip, Anna öz yzy bilen babasynyň inedördül stoluň başyna geçjegini anyk bilip, onuň kiçijik aşhanajygyna tarap ugrady. Annanyň göwnüne bolmasa, babasy hem gürleşmegi ondan köpräk isleýän ýaly bolup göründi. Hut şeýle hem boldy. Olar gürrüňleşip, hasylyň görnüşleri, Oreşnikow çöketligindäki boljak wakalar hakda gürrüň etdiler. Soň babasy Annanyň Noý daýysynyň öýünde geçiren ýyllaryny ýatlady. Ahyrsoňy gürrüň Indýuşin depesi hakda gidip başlady. Anna özüniň bu ýerde doglanyny, bu ýerden başga ýeri görmänini aýtdy. Ene, meniň welin, Bu üçünji öýüm diýip, babasy kinaýaly ýylgyrdy. Dogry, ilki seniň öz fermaň bardy, diýip, Anna sanap başlady. Soň bolsa, Noý daýymyň fermasy, indi hem bu goşmaça jaý. Babasy başyny atdy. Şeýle diýeli, seniň Lizi daýzaňdan galmajak bolýaryn. Diýmek, olam dürli ýerlerde ýaşapdyr-da? Hawa, men ýaly üç ýerde ýaşady. Lizi daýzasynyň nirede ýaşamagynyň mümkindigini Anna kellesinde aýlap başlady. Dur bakaly, men ikisini bilýärin. Lizi biziň ejemiz we beýleki doganlary bilen ýaşanda, mamam ikiňiziň Oreşnikow çöketligindäki öýüňizde ulaldy. Soň özüniň agaç öýünde. Üçünjisi nirede? Annanyň bilşine görä, Lizi daýzasyny Maýdel hasaplap başlanlary bäri, öz ene-atasynyň öýünden agaç öýe göçdi. Näme, eýsem sen onuň bir wagtlar edil şu ýerde, şu goşmaça jaýda ýaşanyny bileňokmy gyzym diýip, babasy sorady. Şu ýerde şeýlemikä? Ine täzelik, diýip, haýran galan Anna näme diýjegini bilmän pikir etdi. Hawa, azrak wagt diýip babasy sözüni dowam etdirdi. Özüniň Ruşpringisinden köp wagt geçmäkä, Liza şu ýerde ýygnaga girdi-de, ene-atasyna golaý bolan şu ýerde ýaşap başlady. Liza daýzam bilen ejem mydama ýakyndylar, dogry dälmi diýip, Anna hakykatyny aýdanda, munuň şeýledigini anyk bilse-de, sorady. Babasy muny eşidip ýylgyrdy. Anygyny aýtsak, Ida, seniň ejeň, şonda Liziniň ikinji ejesi boldy. Näli gyzykly zat. Meniň daýzam ýeterlik derejede ullakan bolan bolsa, ýygnaga-da giren bolsa, onda oňa ikinji eje nämä gerek boldy? Näme üçin ol durmuşa çykmady we entegem çykjak bolanok? Onuň soragy jogapsyz galdy. Şeýle bir ümsümlik aralaşdy welin, Anna öz töwereginde sinegiň aýlanýanyny eşitdi. Ahyrsoňy, babasy pyşyrdap gürläp başlady. Belki, aşa köp sorag bermersiň? Şeýle-de bolsa, Anna ýene bir ýagdaý düşnüksizdi. Şonuň üçin barybir, ol babasyndan şony sorady. Eger Lizi daýzam suwda çokundyrylandan soň, bu ýerde ýaşan bolsa, onda näme üçin depedäki öýüne göçdi? Seniň kakaň bilen doganlarynyň şol ýerde oňa öý gurandyklary üçindir diýip pikir etýärin, diýip, babasy aýtdy-da, agyr dem aldy. Liza ejemiň ýanynda ýaşar ýalymy? diýip, Anna köşeşmedi. Babasy özüniň uzyn çal sakgalyny sypalady. Madiýelleriň haýsysy azatlyk islemeýär? Liziniň garaşsyzlyk isleýäni ýadyma düşýär. Bu anyk. Ýöne bu ýerde ol maşgala ysnyşyklydy. Anna Lizi daýzasynyň özlerini gaty gowy görýändigini, munuň hem juda ajaýypdygyny ýatlap, bu sözleriň üstünde oýlandy. Olaram ony gowy görýärler. Beýleki daýylary-da, daýzalary-da gowy görýärler. Lizi daýzamyň bizden uzakda ýaşamaýandygy maňa ýaraýar diýip, Anna daşyna çykaryp aýtdy. Ine, indi menem siziň ýanyňyzda ýaşaýaryn diýip, babasy yglan etdi. Babasynyň kofesi bireýýäm sowapdy. Şonuň üçin Anna ondan soraman ýerinden turdy-da, oňa gyzgyn kofe guýdy. Seniň bize göçüp geleniň näl gowy boldy. Men diňe şeýle edip, özümiň dünýäniň şu böleginde ýaşaýan agtyjaklarymy ýakyndan tanap bilerin. Anna ýylgyrdy. Babasy öz çagalary we agtyklary Pensilwan nemisleriniň tutuş ülkesine ýaýrandyr öýtýän bolmaly. Şonuň üçin kakasy bilen ejesi Bekki daýzasy bilen Noý daýysyny görmäge örän seýrek gitýän ekenler. Ol ýere barýan ýol juda uzakdy. Sen meniň baba-mamadan, ata-eneden iň soňkusy diýen söz birden Annanyň agzyndan çykyp gitdi. Wah, munuň öz dilinden nädip sypyp gidendigini özem bilmän galdy. Sebäbi ol Ebersler bolan enesi bilen atasynyň we Breýneman mamasynyň gökde ýaşaýandyklary hakda az pikir etmändi ahyry. Şonuň üçin sen meniň ýekeje babamsyň. Babasy ýylgyrdy. Bu iň gowy adamyň ýylgyryşydy. Soň hem Annanyň elinden tutdy. Munuň ýaly zatlaryň aladasyny etme. Ýogsam, men seni çalaja gorkak towşanjyk diýip atlandyrmaly bolýaryn. Eger Hudaýyň islegi bolsa, men entäk ýaşar ýörerin. Birden Anna özüni erbet duýdy. Ejem meniň aslynda hiç haçan bolmajak zatlar üçin biynjalyk bolýandygymy aýtýar, diýip, ol babasynyň ýanynda boýun aldy. Babasy hem düşünýän äheňde başyny atdy. Aýdaly, biziň hemmämiz biynjalyk bolýarys. Kim köpräk, kim azrak. Ýöne biz Hudaýyň sowgat berýän her bir gününe şatlanmalydyrys. Şeýle dälmi näme? diýip, Anna seslendi. Maňa nebsiňi agyrtma, agtyjygym. Bu ýerde ýaşamak gaty gowy. Indi eýýäm ajaýyp babasynyň gözlerinde mekir uçganaklar peýda boldy. Aýratynam, ojagaz, bujagaz zatlar hakda gümürdeşere adam barka, Anna köşeşdi. Diýmek, babasy ony gyzykly adamlaryň hasabyna degişli etýär-de, düýn agşam degşip, Meri Rufy atlandyryşy ýaly, lakga hasaplamaýar. Gel, soň ýene gürleşeli diýip, Anna jaýyň aňry başyndan özüni ejesiniň çagyrýan sesini eşidip haýyş etdi. Bolýar, men asla garşy däl diýip, babasy jogap höküminde ýylgyrdy. Anna hem eglip babasynyň gasynly maňlaýyndan ogşady. Öýlän Meri Ruf ýoluň gyrasyndaky dükanda işledi. Alyjylaryň yzy üzülmedi. Bu hem ony begendirdi. Ol hanym Fergusona hemişelik müşderileriň biri bezeg kädileriň bir sebedini berip, höwes bilen ugratdy. Ol özüniň ýaşyl reňkli, täze sedanyndan ugrap ýetişmäkä, hanym Espenşat geldi. Meniň eşidişime görä, siziň maşgalaňyzda tiz ara toý bolýarmyşyn, diýip, hanym Espenşat aýtdy. Meri Ruf golaýda boljak ýeke-täk maşgala dabarasyny, Marslarda boljak toýy bilýärdi. Şonuň üçin, bu aýal bilen gürleşende, Enniniň adyny tutdy-da, şobada gyzyklanyp, Siz meniň dolanan uýam bilen tanyşmy? Eý, Hudaý! Elbetde, men her ýyl Fanni bilen onuň gyzlaryndan alma satyn alýaryn ahyry! Aýalyň dolup duran ýüzi öwşün atdy. Goňşularymyň kiçi ogly hem Peter Masda işleýär. Bizem olara alma ýygmaga kömek etýäris, diýip, Meri Ruf hemme zatdan gowy görýän zadyny edip, dostlukly gürrüňe başlady. Enniniň toýy haçan? Noýabryň ikinji sişenbesinde, çörek döwme çäresinden soň. Ýygnakda Enni bilen ýigidiniň durmuş gurjakdygyny yglan etýärler. Biziň däbimiz şeýle. Näme, amişler toýlaryny diňe noýabrda ýa-da dekabrda etýärlermi? Lankaster okrugynda hawa, ýöne käwagt oktýabryň ahyrlarynda we ýanwaryň başlarynda etýärler. Ýogsam, iki aýyň dowamynda ýeterlik mukdardaky sişenbe we penşenbe gün bolýar. Hanym Espenşat ýylgyrdy. Bu zatlaryň hemmesi meniň üçin kyn zat. Men bu inçe zatlary bilemok. Meri Ruf, eger Enniden hat üsti bilen geljek çakylyga garaşsam, gowy bolar. Men-ä, erbet pikir diýemok diýip, Meri Ruf ylalaşdy-da, Englişer aýalyň ünsüni şol döwürde aňrybaş gowy bolýan kädilere çekdi. Seniň ýanyňa ertir geleýin-de, ýegenim üçin iň ulusyny saýlap alaýyn. Bu ýyl onuň ýedi ýaşy dolýar. Şonuň üçin aýlanýan otjagazy onuň özi kesmek isleýär. Bolýar, ertir bolsa ertir. Bu ýerde biziňkilerden biri, Liýa ýa-da Seýdi bolar. Helouiniň aýrylmaz alamaty bolan aýlanýan ot hakda aýtsak, englişer çagalaryň olary ellerine alyp, bir gapydan beýleki gapa baryp, süýjülik sorap ýörendiginden başga zady Meri Ruf bilmeýärdi. Sebäbi, bu butparaz baýramçylygy agras adamlar bilmeýärler. Bu baýramçylyk sebäpli, oktýabrda kädi şeýle bir gowy satylýardy welin, öýde ejesiniň kädi bilen magyz garyp, bişirýän tagamy, hoşboý ysly otlar bilen bişirýän kädili çöregi we kädili pirogy, diňe özüniň bişirýän pirogy üçin saklan kädisinden başga kädi galmaýar. Şol sebäpden hem, kädi satmak örän amatly bolýardy. Olary näçe köp ekseň, şonça-da köp satylýan ýalydy. Hanym Espenşat gidip, gitmäkä, kakasynyň bazar paýtunynda ýaşajyk Ilýa Ştolfus geldi. Ol ýoluň gyrasyndaky dükana gelmezinden öň, ýoldan gyra çykyp, Ata bir bölek gant berdi. Salam, Meri Ruf diýip, ol saman şlýapasyny çykaryp, gyza ýüzlendi. Öňüne hatarlanyp goýlan gök önümlere we miwelere seretmän, bütin durky bilen özüniň onuň bilen gürleşmek isleýänini görkezdi. Meri Rufa bolsa, diňe şu hem gerekdi. Kakam noýabrda Maslaryňkyda toýda ýygnanyşmalydygyny aýtýar. Sen näl pikir etýärsiň? Onuň özünden maslahat soraýandygy Meri Rufa belli bir derejede ýarady. Ýöne ol dymdy. Sebäbi bu barada bir zat diýmek öňünden aýdylma hem ýerliksiz zat bolýardy. Meri Ruf diňe başyny atdy-da, çypar saçly, öz kakasynyň, köpden bäri özleriniň diakonynyň ady dakylan oglana ýylgyryp seretdi. Men muny näme üçin aýtýaryn, Meri Ruf? Toý başlamazynyň öň ýanynda, hemmeler stoluň başynda oturyp, başlarynda, sen meniň garşymda oturarsyň diýip umyt etýärin. Menem şuny isleýärin, Ilýa. Munuň ýaly teklipden soň, Meri Rufuň ýüregi minnetdarlykdan we begençden ýaňa gürsülledi. Oturmazyndan öň, men diýip, Şolsfus sözüni dowam etdirdi. Hut gerek bolan ýerinde oturmak üçin, men mümkin bolan zatlaryň hemmesini ederin. Alada etme, biz oňat, wagtymyzy gaty gowy geçireris. Ile söz aýtýan ýigitler hakda pikir etmäge, entäk Meri Rufa ir bolşy ýaly, özüne-de gyzlar hakda pikir etmegiň juda irdigini gaty gowy bilýärdi. Şeýle-de bolsa, dostlaşma teklibi Meri Rufa ýarady. Meri Ruf welin, Liýanyň şu ýaşynda bolşy ýaly, geçmişde ejesi ýaly, oglanlar hakda dogry pikir etmegi başarýar. Meri Ruf Seýdiniň soňky ýylyň dowamyndaky, ýa-da şoňa golaý wagtky özüni alyp barşy hakda oýlanmady. Hudaýa şükür, onuň uly dogany özüni oňaryp, ýygnaga girdi. Hemme zat gowulaşdy. Ile Meri Rufdan hiç zat satyn almady-da, ugramazyndan öň, göz gamyşdyryjy ýylgyryşy bilen öwşün atyp, oňa elini ulady. Sag bol, ertir mekdepde duşuşarysmy? Hawa, arakesmede diýip Meri Ruf, ertir onuň ýadyndan çykarman, salamlaşmak üçin öz ýanyna gelerine umyt baglady. Paýtunyň ýanyna gaýdyp geldi-de, çalasynlyk bilen arapkeşiň ornunda oturyp, belga tohumyndan bolan aýgyryň şähdini açmak üçin ýeserlik bilen sykylyk atdy. Soň ýol bilen okdurylyp gitdi. Oh, näl dogumly! diýip, Ybraýym Ebersel Ilýanyň sürşüni görüp aýtdy. Ýaşajyk Stolfus oňa özüniň münýän ýaş hem gyzgyn aýgyryny ýatlady. Ýöne Meri Ruf ony kiçigöwünli hem ýuwaş hasaplady. Aý, başga näme diýjek? Merurow özüniň Ruşbringisine çenli näçe wagtyň galanyny sanap başlady. Ýöne şol wagty ony başga bir alyjy çagyrdy. Bu gezek ony şeýle ajaýyp gara saçly we gara gözli Englişer çagyrdy. Onuňky ýaly saçy ol ozal görmändi. Ýaş ýigit duranja gözellikdi. Saçy gelşikli daralandy. Gara jalbary ütüklenendi. Uzyn ýeňli ak köýneklidi we gara kebelek galstuklydy. Gyzyl ýüň ýeňsizem bardy. Umuman, edil reklama suratdaky ýalydy. Jenap, näme gerek? diýip, Merurow ondan mylakatly sorady. Onuň göwnüne bu adamyň jübsünde şeýle pul bolup, islese dükany tutuşlygyna satyn alyp biljek ýaly bolup göründi. Ýok, men hiç zat satyn aljak däl, diýip, ol gödek jogap berdi. Men siziň öz doganyňyza şu haty bermegiňizi isleýärin. Siz bu gün ony görersiňiz diýip pikir etýärin. Bu sözleri aýdandan soň, ol oňa konwert uzatdy. Hemme zat siziň kimin göz öňünde tutýandygyňyza bagly. Jenap, meniň üç doganym bar. Indi bolsa, oglan ýylgyrdy. Haýyş etýärin, maňa jenap diýmäň. Men sizden onçakly uly däl. Merurow özüne onuň gözüniň gypan, gypmanyna düşünmedi. Ýöne hereketlerinde welin, oýun ýaly bir zadyň bardygyny duýdy. Konwerte seredende, ol hatyň Seýdi Ebersle ýazylanyny gördi. Hä, hawa, Seýdi meniň doganym. Elbetde, men oňa haty bererin. Minnetdar diýip, oglan hakyky jenap ýaly, başyny egip aýtdy. Merurow haty jübsüne goýdy. Seýdi siziň hatyňyzy agşamlyk naharyndan öň alar. Eger bu size amatly bolsa, howlukmaç däl diýip, ol aýtdy. Sag boluň. Jenap özüniň öwşün atýan çal awtomobiline münüp, duran ýerinden uçup diýen ýaly gaýyp boldy. Iki oglanyň hem öz öňünde gowy görünjek bolmagy Meri Rufa geň göründi. Biri tohum aýgyr bilen gelip, ussatlyk bilen gürleşdi. Beýlekisi bolsa, Demir atly konwert onuň jübsündedi. Ol ony öýüne agşamlyk naharyna baran badyna berme kararyna geldi. Hemmeler aşhanada Mukaddes Kitap okamak we Hudaýa doga etmek üçin ýygnananlarynda, eýýäm garaňky düşüpdi. Seýdi agşam kakasyna Mukaddes Ýazgydan uzyn bölekleri okamagyň aňsat boljagyna begendi. Sebäbi kerosin çyralaryň çüýşeleri gowuja arassalanypdy. Ol pensilwan nemisleriň dilinde Lukanyň Hoş Habarynyň dokuzynjy babynyň 23-nji aýadyndan sesli okady, Kim meniň yzyma ermek isleýän bolsa, özüni inkär etsin-de, her gün hajyny alyp, yzyma düşsün. Çünki kim janyny halas etmek islese, ony ýitirer. Ýöne kim janyny meniň ugrumda ýitirse, ony halas eder. Kakasy okamagyny dowam etdirdi. Ýöne Seýdi, Kim janyny halas etmek islese, ony ýitirer diýen sözleriň üstünde pikirlendi. Bu ýerde gürrüň özüniň bir aý mundan ozal ýepiskopyň we bütin ýygnagyň öňünde dyza çöküp eden zady hakda gidenokmyka? Ol özüni janyny, özüniň tapdan düşen janyny halas etmäge çalyşmadymy? Ýöne beýle bolsa, onuň ýüreginiň astynda göterip ýören kiçijik zadynyň jany hakda näme diýmeli? Eger agras adamlaryň ýygnagynda dogulsa, onda Deriniň çagasyna näme bolarka? Deri ony aýallyga almaga razy bolar ýaly derejede söýermikä? Bu barada ol hiç zadam bilmeýärdi. Ondan gorky we söýgülisi bilen görüşme islegi ýaşaýardy. Ol oňa özüniň gorkýan zadynyň soňky hepdelerde anyk bolandygyny aýdar. Şonuň üçin, eger hemme zat gowy bolsa, iýunyň ortalarynda ol ýeňleýär. Seýdi muny bilenlerinde, ejesi bilen kakasynyň nähili ezet çekjekdiklerini göz öňüne getirmäge çalyşdy. Şeýle-de bolsa, olaryň öňlerinde şu gün ýa-da bir hepdeden soň günäsine toba etmek hakda gürrüňem bolup bilmez. Dogrusyny aýtsak, Seýdi munuň ýaly günäsine, umuman, toba edip biljekdigini bilmeýärdi. Ol iki ýyl mundan ozal, ýygnagyň günäli gyza, göwreli bolan ýaş gyza nähili daranyny ýada saldy. Bu nähili wagt bolupdy? Ine, indi bolsa, onuň özi şunuň ýaly zada dolaşdy. Onda beýle zat nädip bolup bildi? Kakasynyň sesi ýaňlandy durdy. Seýdiniň başy aýlandy. Eger ýygnakdan kowulma howpy bolmadyk bolsa, aýdaly, ýepiskop onuň üçin kadadan çyksa, Onda Seýdi, Deriniň aýaly bolup, eger ol amişleriň ýygnagyna girmek islemese, onda onuň bilen gidip bilerdi. Ine, Seýdi şular hakda gaýta-gaýta pikir etdi. Belki, bu onuň maşgalasyny uly masgaraçylykdan gorardy. Munuň ýaly pikiriň düýbünden bolmajak zatdygyny ol bilýärdi. Köne ynamyň hiç tarapyndan hem aýlanyp geçip bolmaýar. Başgaça pikiri diňe aklyňdan jyda düşenler edip bilýär. Ol bir zady anyk bilýärdi, bu täzeligi söýgülisi bilen paýlaşmagy gerek. Dogry, Deriniň näme diýjegini we etjegini ol diňe toslap aýdyp bilerdi. Elbetde, Deri özüniň oňa bolan söýgüsine ony ynandyrypdy. Şonuň üçin ol Derä bil baglap bilýän ýalydy. Deri bu barada san-sajaksyz gezekler aýdypdy. Hakykatyny aýtsak, onuň bilen aç-açan gürrüň etmeklik howply ýoldan ýöremegi aňlatýar. Sebäbi islendik ownuk zada ony gaharlanan wagtlary bolupdy. Seýit oňa bu barada nädip aýtjagyny, nämeden başlajagyny bilmeýärdi. Ýok, gowusy ol sesini çykarman, wagty çeker. Seýdi bilen Liýa gijeki köýneklerinde oturyp, billerine düşüp duran saçlaryny daraýarkalar, Merruf olaryň otagyna göni okdurylyp girdi. Wah, Seýdi, men saňa aýtmagy ýatdan çykarypdyryn-a, diýip ýüzlendi. Şu gün biziň dükanymyzyň öňünde bir geýnüwli ýigit maşynly gelip saklandy-da, menden saňa şuny bermegimi haýyş etdi. Seýdi Meri Rufuň näme hakda wazzy-wazzy etýänini, özüniňem şeýle duýgy bilen diýýän zadyna geň galma bilen diňledi. Konwertiň daşynda öz adyny görende, şatlykdan titredi. Be, bu hat ýerdenmi? Ol hut şuny hem haty hazyna kimin saklamagy arzuw edipdi. Beýle zat mümkin bolubam bilýän eken-ow. Meri Ruf öz wadasyny ýerine ýetirdi. Ýöne otagdan çykyp, doganyny söýgülisinden gelen gymmatly hat bilen ýeke galdyryp gitmek islemedi. Ýöne Seýdi ahyrsoňy, Maňa şaýatsyz galmak bolýarmy? diýip sorady. Liýa bilen Meri Ruf hemme zada düşündiler-de, bileje otagdan çykyp, yzlaryndan gapyny ýapdylar. Seýdi kiçijik kerosin çyrasynyň peltesini towlap, tolgunmadan sandyraýan ýaly, eli bilen konwerti açdy. Gadyrly Seýdi, seniň hemme zadyň gowudyr diýip umyt etýärin. Aýryşmaly wagtyň gelenine sen diňe bir geň galman, eýsem, munuň bilen ylalaşarsyň hem diýip umyt etýärin. Indi sen öz ýygnagyň suwda çokundyrylan agzasy, men bolsa, gürrüňsiz, Lankaster okrugyndan uzakda geçjek harby gulluga gitýärin. Biziň bu tema hakda gürrüň edendigimiz, meniň gullukdan saňa hat ýazmaga söz berenim ýadymda. Şeýle uzak dowam eden aragatnaşyklarda ýüze çykyp biläýjek meselelerden gaça durmak üçin men gowuja pikir etdim-de, özümi saňa öýlenme wadasy bilen baglamazlyk kararyna geldim. Senem maňa wepalylygyňy saklamaga borçly dälsiň. Maňa senden wepalylyga garaşmak nämä gerek? Eger gerek bolaýanda-da, onda ikimiz babatda hem adalatsyzlyk bolardy. Dogry dälmi? Sen bagtly bolarsyň diýip umyt etýärin. Saňa wepaly Derek Şwarts. Seýdi özüni döşüne güýçli urlan ýaly duýdy. Deri onuň bilen hemişelik hoşlaşýarmyka? Asla bu nädip beýle bolup bilýär? Munuň nädip beýle bolup bilýändigi onuň kellesine gelmedi. Olaryň arasynda bolup geçen zatlardan soň, nädip beýle bolup biler? Hemme zatdan soň, Derä hemişekilerinden köpräk mätäç bolan wagtynda munuň ýaly hat almak, ol özüni gaty erbet duýdy. Edil häzir agşamlyk naharda iýen zatlarynyň hemmesini gaýtarjak ýaly boldy. Aýrylyşmanyň wagty geldi. Yraň atyp we möňňürip aglamasyny saklajak hem bolman, ol haty elinde mynjyradyp, krowada baryp ýetdi. Seýdiniň kellesini ýassyga berip ýatany üçin, näme bolanyna düşünmedik Liýa ýatan otagyna ýuwaşja girip, gapyny ýuwaş ýapdy-da, doganynyň üstüne geldi. Wah, Seýdi, meniň mähriban doganjygym! Seýdi Liýanyň öz ýanynda ýatanyny, gujaklanyny we edil çaga ýaly saklaýan ýaly edip, tutýanyny duýdy. Hany diýip, Liýa pyşyrdady. Agla, ýeňlärsiň. Wah, men ony şeýle söýýärdim diýip, Seýdi zarynlady. Men, dogrudanam ony söýýärdim. Liýa hiç zat diýmedi. Soň gijäniň garaňkylygynda. Ah çekip aglan Seýdi ukuda azajyk köşeşdi. Liýanyň ýüreginde iki duýgy hasratdan öler ýaly bolan doganyna bolan duýgudaşlyk bilen bilesigelijilik, uklap ýatan Seýdiniň elindäki mynjyradylan hat nähili hatka? Diýmek, Liýanyň pikir etmegine görä, Seýdi özüniň Englişer ýigidi bilen gatnaşyklaryny kesmändir. Her neneň ýagdaý bolanda-da, ol gatnaşyklar kesildi. Liýa Seýdä duýgudaşlyk bildirdi. Şol bir wagtyň özünde-de, Leriniň onuň durmuşyndan ýitip gidenine gaty güýçli begendi. Ol gorkak ýaly bolup, gatnaşyklaryny kesdi. Liýanyň doganynyň söýgüsi hakda aýtmanda-da, ol oglanjyk hiç kimiňem söýgüsine mynasyp däl. Liýa ukusyz ýatdy we ünsüni bir ýere jemläp, Iona hakda pikir etdi. Onda Ionadan mekir, gorkup ýazylan hata garaşmaga hiç hili esas ýokdy. Sebäbi Liýa indi özüne bolan Ionanyň tükeniksiz gyzyklanmasynyň we onuň ýigidi bolma niýetiniň bardygyna doly göz ýetiripdi. Bir ýyldan soň, ýygnakda olaryň toýunyň boljakdygyny yglan ederler. Soňra minnetdarlyk gününde toý tutmaklary mümkin. Öňde duran ýyl, Liýa üçin öz durmuşyndaky iň gowy ýyl bolar. Eger kakasy, demirçi Gedem, nämäniň nämedigini anyklaşdyrsalar, Liýa uludan demini alyp, doganynyň üstüni guramyş ýorgan bilen ýapmak üçin ýerinden turdy. Liýa özüniň ýüregi üçin gymmatly bolan Iona bilen bagtly bolşy ýaly, Seýdiniň hem, indi amişlerden bolan gowy oglan bilen bagtly bolmagy üçin Hudaýa doga etdi. Agras adamlaryň ýygnagyndaky ýalan myş-myşlar Seýdiniň adyny garalamazmyka? diýen howsalaly sorag ony ýatmaga goýmady. On bäşinji bap. Derek Şwarts özüniň uly dogany Roberti bu gün agşam Harrisburga, özleriniň öýünden 38 mil uzaklykda bolýan şähere gitmäge yrdy. Keýpi hakda aýtsak, Robert, aýratynam, bu anna agşamsy islendik adamyň keýpini bozup bilýärdi. Ine näme üçin, derek aýdylyşy ýaly, arassaçylyk maksatlar bilen şäheriň merkezindäki gizlin ýerjagaz restoranyna barýançalar, doganyna käýäp bardy. Ýeňiljek agşamlyk edilenlerinden soň, olar Ýaş hristianlar assosiasiýasyna gitdiler. Ol ýerde gyzlaryň bir topary jaz orkestriň sazyna tans etme islegi bilen ýanyp durdy. Hemme zatda öz gowy görýän aýdymçysy Sinatra meňzejek bolýan ýerli muşdak ýuwaşjadan we jandan syzdyryp mikrofonda aýdym aýtýardy. Derek birbada dört sany saryýagyz gyzy özüniň ýaraýandygyna begenip, tans etdi we çäksiz bagtyýar boldy-da, ýeke oturan Roberte juda giç üns berdi. Bu ýagdaý ony diýseň gynandyrdy. Ýöne bu gezek ol dilini dişiniň aňyrsynda saklady. Onuň uruşdan gelen, betbagt uly dogan zeper ýetmeden soňky psihiki bozulmadan ejir çekýärdi. Normandiýada düşürilenden soň, diňe bir diri galman, eýsem, doly sagdyn hem akly ýerinde bolup galanyna näme üçin begenmeli dälmişin? Onuň ýaşyndaky ýigitleriň käbirleri elleriniň we aýaklarynyň deregine protezli ýa-da has beteri ölüler getirilýän haltalarda getirdiler. Bir gezek kiçijik hususy keselhananyň palatalaryna birikdirýän girelgede kakasy Derege Robertiň parahat durmuşa öwrenişmeginiň gerekdigini, munuň olaryň her birinden sabyrlylygy, asudalygy we özüni saklamagy talap etýändigini pyşyrdap aýdypdy. Goý, beýle bolsa bolubersin, ýöne bu gün agşam Derek her neneň isleýän bolsa-da, Roberte eglşik edip bilmedi. Bu ýerde atyr baryny sepinen, saçy örülen gyzlar onuň daşyny gurşap durka, hakyky şagalaň höküm sürýärkä, modaly aýdymlar ýaňlanýarka, tans meýdançasyna gitmek islemän, aýak diräp duran uly doganyny özi bilen alyp gelmek üçin güýjüni biderek ýitirmek nämä gerekdi? Eýsem, demobilizasiýa edilen esger ýeňşi baýramçylyk edip bellemeli wagtyň gelenini bilmeýärmidi? Mukaddesleriň ýoluna ol diri galdy ahyry. Doganlar maşyna münüp, öýlerine gidenlerinde, Deregiň şatlykdan ýaňa gursagy ýarylara gelipdi. Sebäbi onuň jübsünde dört sany mawy gözli gyzyň telefon belgileri bardy. Olaryň biri, ýaňagy çukurlysy Jimmi Dorsiniň jaz orkestrindäki sary bilbil owazly Ellen O'Konneldi doly meňzedip bolýardy. Hawa, bular dürli şäherleriň telefon belgileridi. Ýöne, eýsem ol olara bir hepdeden, hatda bir aýdan soň hem jaň etmekçimi? Bir zatda ol doly ynamlydy. Nobatdaky gyz bilen aşyk-magşuk bolar ýaly ýaşa ýetipdi. Harrisburg, Ýork ýa-da Rijing, oňa tapawudy ýokdy. Ol Seýdi Ebersol bilen juda uzak wagtlap gyzyklanyp ýördi we gullukda wagty Seýdi bilen gatnaşygyny bozmajakdygyna ynanmaga mejbur edip, uzak wagtlap aldap ýöreni üçin özüne gaharlandy. Umuman, ony söýeni üçin gaharlandy. Seýdiniň özüni sada alyp barmagy we aşa ynanjaňdygy oňa çensiz gaharlandyrýardy. Ol indi onuň bilen bolan tokaýdaky duşuklar üçin gaharlanýar. Soňky iki aýyň wakalary mydama onuň ýadyna düşdi durdy. Duşuklardan soň, borçnamasyny ýerine ýetirerden juda ýadawdygyna düşünip, işe süýrenip baranda, öz üstüne inderen amatsyzlyklary ýadyna düşdi. Akylly zat. Onda-da, ol soňky pursatda özüniň gaýrat edip ýazan hatynyň kömegi bilen Seýdiden dyndy. Hiç kimi ýok. Haty Seýdiniň gelşiklije, aşa şadyýan uýasy eýesine bermäge söz berdi. Indi ol anyk bilýär, Seýdiniň özem, onuň durmuşam oňa tapmaça bolup görünmedi. Seýdi iki gijeden az wagtlap yzly-yzyna aglap ýatýar. Ýöne Deregiň çaklaýşy ýaly, owadan, ýöne ortaça, has takygy, agras adamlardan bolan ýigidi tapyp näz-kereşme edip başlar. Seýit indi özüniň berk ýygnagynyň düşünjeli agzasy boldy ahyry. Deri geljekde süýjüdilen gödekligi başyna seresaplylyk bilen goýbermelidigini we boş wadalary bermeli däldigini pikirinde özüne aýtdy. Ol özüne Seýdä baglajak bir zat bolmazyndan öň, özüniň aýylyşany şu wagta çenli-de özüniň dogry ädimi hasaplap ýördi. Robertiň sesi dymyşlygy bozdy we Deregiň pikirini böldi. Olar nädip özlerini beýle alyp baryp bilýärler? Sen nämäniň gürrüňini etýärsiň? Adamlar özlerini edil hemme zat gowy ýaly alyp barýarlar. Eýsem, ymsadan bolan şol gyzlar urşuň bolandygyny bilmeýärlermi näme? Biziň goşunlarymyzyň başy böleklendi. Adamlar bolsa, sen we hemmeler edil hiç zat bolmadyk ýaly bolýarlar. Derek öwrülip, doganyna seretdi. Robert rula iki eli bilen, kakasynyň öwredişi ýaly, on sagatlyk we ýene iki sagatlyk tutup barýardy. Eýsem, ol ýerde bolan zady öýdäki zat bilen deňeşdirip bolýarmy? Doganynyň uruşdan gaýdyp gelenine eýýäm dört aý geçipdi. Ýöne onuň öz uruş babatdaky duýgulary hakda gürrüň berenini Derek eşitmändi we Roberde gaharly, sandyrama ýetýänçä gaharlananyny görmändi. Belki, munuň sebäbi bizden käbirlerimiziň ol ýerde bolmandygymyzdadyr we adamlary o dünýä iberişlerini görmändigimizdedir. Ine, şeýle işler Derek doganynyň şu wagt näme üçin gaharlanýanyny düşünmän düşündirdi. Robert birden dymdy. Şol sebäpden, bu ýagdaý Deregi aljyratdy. Doganynyň ýüzi ýygy-ýygydan agaryp, kakasynyň ölýän syrkawlary ýüzüne ýapýan prostynyna meňzeýärdi. Robert heläkçilige düşen adamyň maksadyny buýsanç bilen dakynýardy. Bu bolsa Deregi örän biynjalyk etýärdi. Bu ýaş uruş weterany başganyň ölümini duýup görmeli bolany we indi uruşdan soň iň gowy dostlarynyň ugrunda söweşen we janlaryny pida eden zatlaryny goramaly bolýana meňzeýär. Robert maşynyň tizligini azaltdy. Şonuň üçin maşyn ýolda örän ýuwaş ýöreýärdi. Öňde Strasburga gitýän öwrüm göründi. Belki, gep başga zatdadyr? diýip, Derek özünden sorady. Näme üçin Robert maşyny hiç ýere howlukmaýan ýaly sürýärkä? Ol edil düşege girip, garymda däl-de, kakasynyň öýünde doly howpsuzlykda uklamaga howlukmaýan ýalydy. Ol özüniň Normandiýada düşüşi baradaky düýşüniň gaýtalanmagyndan gorkmaýarmyka? Lukman gapynyň kakanyny eşidende, ol kimiň gelenini bilmek üçin amatly kürsüsinden turmaga howlukmady. Ol öz ogullary gaýdyp gelendir öýtdi. Belki, öýüň açaryny ýatdan çykarandyrlar. Ýöne ol gapyny açyp, gözleri ýaşly ýaşajyk amiş zenanyny görende, özüniň ýalňyşandygyny düşündi. Men sizi biynjalyk etýänime özümi oňaýsyz duýýaryn diýip, ol ýuwaşjadan aýtdy. Ýöne men näme isleýärin? Deri öýdemi? Derek, siz meniň oglumy görmek isleýärsiňizmi? Hawa, eger bu mümkin bolsa, lukman aty ýa-da arabany görjek bolup, tokaý ýoluna gözüni aýlady. Siz bu ýere pyýada geldiňizmi? Ol başyny atdy. Maňa ony görmek zerur gerek. Bolýar. Ýöne ol öýde ýok diýip, lukman gyssagly gürledi-de, onuň ýüzüne seredende. Hatda öçügsi çyranyň ýagtysyna-da ajaýyp gaýgyly gözleri gördi. Men onuň haçan geljegini bilemok. Men oňa garaşmak isleýärin. Lukman ellerini saçynyň içinden geçirip, Derege zelel ýetmez ýaly, näme aýtmalydygyny ýa-da näme etmelidiginiň pikirini etdi. Belki, sizi öýüňize äkitmelidir? Onuň pikir edilmejek wagtda giç gelmegi ahmal. Sag bol, men garaşaryn. Maňa Derini şu gün agşam görmek örän zerur gerek. Ol onuň gysga adyny bilýärmi? Bu gyzyň meniň oglum bilen näme baglanyşdyrýarka? diýip, lukman gitdigiçe köp tolgunyp pikir etdi. Ol birden gyzy ertir ýa-da başga gün gelmäge yrmalydygyny duýdy. Ol gyzy derege garaşyp, basgançakda oturmagyň gerek däldigini, munuň düýbünden peýdasyzdygyny aýdyp yrjak boldy. Emma ol öz diýenine tutdy durdy. Şol wagt jaýyň ganatyna näme bolýanyny görjek bolup, Loren hem suwa düşende geýýän haladyny geýip çykdy-da, Genrihiň görgüljigi näme sebäpden öýe salmaýandygyny sorady. Ýok, ýok, girip biljekgäl diýip, gyz aýtdy. Ýürege düşgünç bolup görünmek islämok. Bolgusyz gürrüň diýip, lukmanyň aýaly öz diýenini tutdy. Haýyş etýärin, giriň. Özüni Seýdi diýip tanyşdyran gyz lukmana we aýalyna garaňda berk tutanýerlilik görkezdi. Ol derege garaşma kararyna gelip, ganatyň ikinji basganjagynda oturdy. Genrik gapyny çalaja ýapyp, Loren tarapa öwrüldi-de, özüni zordan saklap, Beýle giç wagtda beýle myhmansöýerlik nämä gerek? Biz bu ýaş aýaly asla tanamzok. Garşy çykyp, siňekden pil ýasamak nämä gerek boldy? Ol amişlerden, Genrik diýip, lukmanyň rehimli hem duýgudaş aýaly aýtdy. Awtoýoluň iki tarapynda köp agras adamlaryň ýaşaýanyny sen bilýärsiň-ä? Ýöne amiş gyzy oňa Deri diýýär diýenine lukman gülmän saklanyp bilmedi. Bu seniň pikiriňçe hiç zat aňlatmaýarmy? Ýüze çykan dartgynlylyk ahyrsoňunda dargady diýen ýalydy. Ýöne lukman barybir her 25 minutdan gyzyň giden, gitmänine göz ýetirjek bolup seretdi. Ol deregiň bähbidi üçin gyzyň pikirini üýtgedip, öýüne gelen ýerine gitmegini isleýärdi. Awtoýolda ýagtylyk berijiler ýokdy. Şonuň üçin maşynyň öňündäki çyralary iki tarapy atyzlara gurşalan, içine ýoldaky ýeke-täk ýagtylyk çeşmesidi. Ýene ümsümligi bozan Robert Derini özüniň indiki soragy bilen haýran galdyrdy. Kakam saňa haçan hem bolsa bir wagt aýallar bilen gatnaşyk saklamaly däldigini aýdypdymy? Ýok. Urşa ugramazynyň öň ýanynda wokzalda ol maňa käbir zatlary aýdypdy. Derek kellesini ýaýkady-da, sorag berdi, Sen nämäni göz öňünde tutýarsyň? Özüňi sakla, oglum, aýallar hakda pikir hem etme. Kakamyň bar aýdan zady şu. Üstesine-de, parowoz buguň astynda duranda, arkama-da kakypdy. Meniň pikirimçe, bu mesele ony örän tolgundyrýar. Ol hatda ýazan hatlarynda hem Ýewropa aýallary hakda gürrüň edende, olar bilen asla iş salyşmaly däldigini ýazýardy. Kakam aýallardan diňe kynçylygyň gelýänini aýtdy. Aýallaryň hemmesinden däl diýip, Deri belledi. Kakam ejem bilen bagtly ahyry. Ýöne men oňa gulak asman, bir nemis gyzyna aşyk boldum. Onuň ady Werenady. Robert üsgürmek üçin dymdy. Soň näme boldy? Ol bombalanan wagtynda wepat boldy. Robert ýene dymdy. Hudaýa şükür, ol şol wagt uklap ýatyrdy. Bu ýary gijä golaý boldy. Ol bombalaýanlaryny bilmedi. Muny aýdandan soň, maşyny saklady-da, äpişgelerini açyp, herekete getirijini söndürdi. Hawa, aşa erbet zat. Eger Deri köp manyly üsgürmedik bolsa, olar motory söndürip, uzak wagt oturýardylar. Ýeri, öýe gidýärismi ýa-da başga zat etýärismi? Robert ýene oňa tarap öwrüldi. Şol wagt Deriniň göwnüne dogany ýene uruş baradaky köne aýdymyna başlajak ýaly bolup göründi. Emma ol, Munuň saňa geň görünmeginiň mümkindigini men bilýärin. Ýöne Normandiýada aşak düşürilen wagtymyzda men Hudaýa wada berdim. Töwrümizdäkiler gark bolanlarynda, beýlekiler çym-pytrak bolanlarynda, eger bu dowzahdan soň diri galsam, ömrümi Mesihe bagyş etjekdigimi Hudaýa söz berdim. Onuň üçin wajyp bir zat etjek. Mysal üçin, Robert sesli dem aldy-da, açyk äpişgeden elini çykardy. Eger Şwarts atam ýaly, Hudaýyň gullukçysy bolmaga synanyşjak bolsam, sen näme diýersiň? Deri uludan gülmek isledi. Ýöne häzir ýeri we wagty däldigine düşündi. Eý, bu seniň öz işiň. Öz ömrüňi kül etjek bolýarsyňmy? Baş üstüne! Ýöne urşuň beýan edip bolmaýan derejede nähili zalym, wagşyçylykly bolýanyny sen görmediň. Meniň diri galmazlygymyň mümkin bolandygy, eýsem, düşnüksizmi? Seniň doganyň bireýýäm gabyrda ýatardy. Robert umytsyz dymdy-da, diňe birazajyk dymyşlykdan soň gürledi. Bilýärsiňmi näme? Hudaýa berlen kasamy, wadany depeläp geçmegimiň akmaklyk bolýandygyny saňa gürrüň bermäge mejbur etme. Uly doganynyň ýaňramasyny diňlemeklik Deriniň gaty ýüregine düşdi. Din baradaky bar bu ýaňramany Robertiň ýüreginiň dökmesini bes edip, öýe gitmäge çen boldy. Ine şeýle, Robert inisiniň gözlerine seretdi. Soň hem hiç hili jogap bermän, motoryny işletdi. Deriniň ene-atasy, lukman Genrih Şwarts we onuň edepli aýaly bilen bolan gürrüňden soň, jaýyň ganatynyň basganjagynda oturyp, Seýdi olaryň ogluna garaşdy we özüni bu ýerde, Induşyň depesinde geçiren çagalyk ýyllaryny ýatlady. Uzak ýyllaryň dowamynda onuň durmuşy aladasyz hem bagtly boldy. Ol köne ynama tabyn bolmaga we kanun boýunça hereket etmäge çalyşdy. Kakasy bilen ejesi ony, elbetde, Rebbiň tabşyryklaryna laýyklykda terbiýeledi. Indi bolsa, ol ýat adamlaryň öýüniň öňünde otyr. Bu adamlaryň agtygy bolsa, onuň ýüreginiň astynda ulalýar. Şol ýürek bolsa, gorkýar we günä duýgusyndan agralýar. Wah, ol Liýa hiç bolmanda bir zat aýtmaly. Galyberse-de, ol Deriden garaşylmadyk hat okanda we hasratdan öler ýagdaýa gelende, köşeşdirmek üçin ýanyna Liýa gelipdi ahyry. Şeýle-de bolsa, ol Liýa özüniň çaga garaşýanyny aýtmady. Bu täzeligi hem hiç kim bilen paýlaşmak islemedi. Muny diňe Deri bilmeli. Ol indi özüniň Engliçer ýigidi bilen duşmajakdygyna Liýa söz berdi. Ýöne hatyň içindäki syry gizlin saklap, haty hem gizledi. Seýdi ýoldan aşaklygyna ýarym mil ýa-da şoňa golaý aralyga geçmek üçin asla öýden çykyp gidip bilmedi. Şunuň ýaly mümkinçilik peýda bolýança, ol bir hepde garaşdy. Ýöne barybir ol maşgala arabasyny goşup bilmedi. Indi Seýdi nyşanyna baryp ýetdi diýen ýaly bolanda, onuň Deriniň hatyna bolan garaýşy has-da erbetleşdi. Onuň şu wagt öýde ýoklugyny ol nähili gaýgy bilen bildi. Ol içinden Deri hiç ýere çykman, gaýgylanyp, özleriniň söýgüsini uzak dowam eden günleri we hepdeleri hakda pikirlenýändigine umyt baglady. Ýöne indi ol Deriniň öýde ýoklugyna göz ýetirende, onuň öňünde sorag durdy. Deri ony söýüpdimi? Seýdi öňküsi ýaly Deriniň ugrunda ýanýarka, alada etýärkä, biynjalyk bolýarka, her zat bolup biler ahyry. Deri nirededir bir ýerde keýp çekip ýör. Ýa-da Seýdi bu hakda pikir edip otyrka, bir zatlar eýýäm boldumyka? Seýdi oňa pikir etýän zatlarynyň hemmesini, ýüregindäkileri gürrüň bermäge het edip bilermikä? Ol bu ýaş gyza juda gazaply daraýdymyka diýip, Genrih özünden sorady. Näme üçin? Lukmanyň bolmalysy ýaly bolup, aňrybaş ünssüzlik görkezip, ony aýakýalaňaç gyzy öýe çagyrmady. Ýöne birneme kejirlik edip, isleginiň güýji bilen özleriniň bosagasynda aglap oturan amiş gyzy baradaky bimaza ediji pikirleri kowdy. Ol islendik sese diň salyp, myhman otaga gaýdyp geldi. Bu giç wagtda Robert bilen Derek islendik minutda gaýdyp gelip bilýärdiler. Onuň kiçi oglunyň zorluk etmekde çaltdygyny aýtmak gerek. Şonuň üçin gyzyň haýsy sebäbe görä gelendigine garamazdan, gulagyňy üşerdip durmaly. Elbetde, muňa onuňam, Loriniňem akly ýetmeýärdi. Ýöne barybir, Robertiň awtomobili özleriniň köçesine sowlanyna äpişgeden seretdi. Derek, edil bildirmän oturyp, özüne oýun etjek ýaly bolup, küýkerip basgançakda oturan Seýdini derrew tanady. Hawa, edepliligi unudyp, oňa bu ýerde Seýdi garaşyp otyrdy. Ol bu ýerde näme işleýärkä? diýip, Derek gödek dem aldy. Kim ol? diýip, Robert hem öz gezeginde sorady. Ähmiýeti ýok. Ol edil gahary getirilen guduz it ýaly bolup. Maşyndan düşdi-de, jaýyň ganaty tarapa ýöredi. Meniň yzym bilen gel, Seýdi diýip, ol hyrlady-da, onuň ýerinden turup, öz yzyna düşürerine garaşmady. Öýüniň daşyndan aýlanyp, ol kakasynyň syrkawlary kabul etýän ýeri bolan keselhananyň gapysynyň öňüne baryp durdy we ol gelýänçä, ellerini gowşuryp durdy. Sen bu ýere gaýdanyňda, näme hakda pikir etdiň? diýip, ol talap ediji äheňde sorady. Deriden ep-esli aralykda duran Seýdi ýuwaşjadan oňa golaýlap başlady. Ine, diňe şu wagt gapynyň öňüni ýagtyldyp duran çyranyň pes ýagtysynda ol onuň mydama geýen ýalaňaç aýaklary we onuň gözelligine bendi eden uzyn mawy köýnegini gördi. Meni bagyşla, Deri, men seni biynjalyk etmek islemedim. Ýöne maňa wajyp bir zady saňa aýtmak gerek, diýip, Seýdi ýuwaşja aýtdy. Indi olar ýantar reňkinden guýlan iki heýkel ýaly bolup durdular. Meniň hatym, diýip, Deri hüňürdedi. Sen hat baradamy? Hawa, onuň sesi sandyrady. Ýene käbir zat hakda. Gulak as, Seýdi, biziň aramyzda şeýle zadyň bolanyna men örän gynanýaryn. Men pikir etmändirin. Dur, diýip, Seýdi onuň sözüni böldi. Munuň deregine sen, Deri, bilmek islärdiň diýip pikir etdim. Men göwreli, diýip, ol pyşyrdady. Akly haýran bolan Deri birden Seýdiden yza serpildi-de, sakawlap, Sen, sen anyk bilýärmiň? diýip, sorady. Bilmedik bolsam, seniň ýanyňa gelmezdim. Aýylganç ümsümlik düşdi-de, edil Damase poladyndan guýlan tyg ýaly bolup, howada asylly durdy. Sen näme etmekçi bolýarsyň? diýip, Deri her bir sözüni basyp çykaryp diýen ýaly sorady. Bu diňe meniň aladam däl, Deri, bu seniňem çagaň. Seýdi şo bada kellesini aşak goýberdi. Ýöne utanyp beýle etmändigine Deri ynanýardy. Soňra hem birazrak wagtdan soň, haýaljakdan gözlerini galdyryp, oňa seretdi. Eger sen entegem, ozal hemişe aýdyşyň ýaly, meni azajyk söýýän bolsaň, onda ýagdaýdan peýdalanyp, sen daýyňa gullukdan boýun towlap bilersiň. Düşünýärsiňmi? Seýdiniň diýjek bolýan zadyna Deri birbada düşünmedi. Soň ol düşündi. Seýdi onuň özüne öýlenip, çaga öz adyny hem öý bermegini isleýär. Islendik gyz şeýle arzuw etýär. Seýdi, Deri harby borçdan saplanmany isleýär diýip, hasaplaýan bolsa gerek. Şonuň üçin kakdyryp durman, açyk aýtýar. Muny onuň durşundan hem bilmek kyn däldi. Öýde galmak üçin, eýsem, şu azmy diýip, Seýdi sorady. Ýöne men harby gulluga gitmek isleýärin. Seýdi ýene dymdy. Deri özüni ilkinji gijeden bäri öwşün atyp seretýän ajaýyp gözleri görmejek bolup, onuň bilen gözleriniň duşmagyny islemedi. Gel, sen hakda gürrüň edeli. Deri akmak görünmek islemedi. Ýöne oňa başga näme etmek galypdy? Meniň kakam Filadelfiýada bu meseläni çözüp biljek, özem diýseň tiz çözjek bir adam tanaýar. Seni ol ýere meniň özümem äkidip bilerdim. Ýok diýip, Seýdi çürt-kesik aýtdy. Edilen zady yzyna gaýtaryp bolmaz. Meniň ýüregimiň astyndaky kiçijik, meniň bir bölegimdir. Biziň çagamyz, söýginiň miwesi. Hiç bolmanda, men şeýle pikir etýärin diýip, Seýdi oňa tarap ýöredi-de, göni gözlerine seretdi. Utan, Deri Şwarts, men öz tenimi hem ganymy öldürip bilerin diýip pikir etýärsiňmi? diýip, Seýdi zaryn aglady. Men indi seni bilmek islämok. Belki, hiç haçanam islän däldirin. Ol yzyna öwrülip, otlyň üsti bilen awtoýol tarapa ylgady. Dur, Seýdi! diýip, Derek oňa gygyrdy. Seni öýüňe çenli ugratmaga maňa rugsat et. Seýdi birden saklandy. Saňa özümi nirädir bir ýere alyp gitmäge rugsat edenimden, gijäniň iň gorkunç tümlüginde on mil ýörärin diýip, Seýdi elini biline diräp aýtdy. Sen Hudaýyň ýaradan adamlarynyň iň zalymysyň. Deriniň ahlak bozuklygyna höküm çykaryp, Seýdi gijäniň içinde gaýyp boldy. Derek oba ýolunyň gyrasynda durup, Seýdini gözleri bilen ugradyp galdy. Hawa, kakam mamla. Aýallardan diňe kynçylyk gelýär diýip, pyşyrdady-da, ýere tüýkürdi. On altynjy bap. Liýa doganda sagdyn pikir oýarmaga we ony özüni beýan edişi ýaly, Deri bilen soňky gezek düşünişmäge, gitmezlige yrmaga umyt edip, Seýdiniň egnine elini goýany ýadyna düşdi. Ýöne sen öz bar günäleriňi arkaňa atdyň ahyry, dogry dälmi? diýip. Liýa Seýdiniň ýaldyrap duran gözlerine seredip, sorady. Dogrymy aýtsam, men başganyň işine burnumy sokmak islemeýärin. Ýöne, beýle bolsa, sokma diýip, Seýdi onuň sözüni böldi-de, öz egninden Liýanyň elini silkip aýyrdy. Hudaýa beren wadaňy bozma. Bu Seýdi ikisiniň ýatýan otagyndan çykyp, gijäniň garaňkylygyndan ýitip gitmäge Liýanyň aýdyp ýetişen zady boldy. Ýeke galandan soň, Liýa çuň oýa batyp, ozal hiç haçan etmedik zadyny edip, ýatylýan otagyň içinde aýlanyp başlady. Seýdi özüniň engiçer ýigidi bilen gepleşmek üçin nirädir bir ýere gitdi. Ýöne ozal näme hakda gürrüň etmäge wagtlary bolmadymyka? Birnäçe gün mundan ozal doganyna gaýgyly täzeligi getiren we ony şeýle gaýgylandyran hat otagyň çekmeleriniň birinde ýa-da, belki Seýdiniň dokuz salynýan sandygynda gizlenenini Liýa muny anyk bilýärdi. Ýöne ol barybir ony gözlemez. Seýdiniň berk gizleýän syryny bilmeklik, günä bolar. Şeýle-de bolsa, Liýa uklamakçy bolmady. Ol diňe Seýdä gaýdyp gelip, ene-atasy öýüniň üçegi astynda girenden soň uklar. Şol uzyn ýatylýan köýnekde ýörşüne, Liýa krowadyň gyrajygynda oturyp, suwda çokundyrylan doganynyň gaýdyp gelerine garaşyp oturyşyna, ýuwaşjadan Hudaýa doga edip başlady. Seýdi çagalaryň ýiti uçlarynyň özüni ýalňaç aýaklaryny ýaralaýanyny duýman tokaýyň günorta tarapynyň gyrasynda geçýän ikitaraplaýyn awtoýoluň ugrunda kä ylgady, kä pyýada ýöredi. Bu tokaýda der ikisi näçe gezekler duşdy welin, Seýdi näçe gezekdiginiň hasabyny hem ýitiripdi. Sebäbi hut şu ýol Deriniň öýüni onuň öýi bilen birikdirýärdi. Nirededir bir ýerlerde hüwi tuwuldaýardy. Tokaýyň gür ýerinden gaty gorkunç sesler gelýärdi. Ýöne Seýdi ýeke ýöremege gorkmaýardy. Ol ýeriň ýüzüne ýazylan tüssäni görende, Lizi daýzasynyň gürrüňsiz uzak gije peçde saklaýan ody hakda pikir etdi. Ýöne munuň ýaly giç wagtda, Seýdiniň öýüne howlugyp barýan wagtynda, ol eýýäm öçüp, pejiň içinde diňe sowap barýan tüsseli uşjagazlaryň galan bolmagy ahmal. Belki, tüsse depäniň başga bir tarapyndan, tokaýyň ýokarsynda duran Lizi daýzasynyň agaç öýünden gelýändir. Näme üçin? Ol özüniň söýgüli Madiýel daýzasyny gijäniň şunuň ýaly çagynda ýatladyka? Seýdi, Liza daýzasynyň gijesine, ylaýta-da, Aý şöhle saçyp duranyny, tokaýda gezelenç etmegi gowy görýänini bilýärdi. Şunuň ýaly wagtda, Liziniň aýdyşy ýaly, Hudaý bilen gepleşmek hemme zatdan gowy bolýar. Bu gije Seýdi özüniň Hudaýa bolan gatnaşygy hakda pikir etmedi. Ol özüniň geljegini Deri bilen baglanyşdyranyny, Emma häzir hemme zat bir pursatda weýran boldy duruberdi. Kim bilýär, belki, ol Areşnikow çöketligine göçüp gidip, durmuşa çykan dogan-oglan uýalarynyň Bekki daýzasy bilen Noý daýysynyň uly çagalarynyň ýanlarynda ýerleşse gowy bolar. Ol ýere özlerini uzak garaşmaga mejbur etmejek töweregindäki adamlaryň ýazgarmalaryndan gaçyp gitse, ejesi bilen kakasynyň aýyplamalaryndan gaçyp gitse, iň soňunda hem ruhy çopan Ýejiriň we eden gorkunç jenaýatyny boýun alyp, toba gelmese, ýazgarjak ýepiskopyň özünden gaçyp gitse gowy bolardy. Şonda hemme zat her neneň eýmenç bolsa-da, onuň durmuşa çykma umydynyň baryny terk edip, ýeke ýaşap başlamagy bilen tamamlanardy. Haýsam iş ýigidi ulanylan haryda sereder. Ol toba eden badyna Onda ýekşenbe günlerinde geçirilýän aýdym aýtma çäreleri-de, ýagty ýyldyzlaryň astynda açyk arabada gezelenç etmelerem, toý-meýlislere çakylygam bolmaýar. Aşyk ýigitleri bilen ikiçäk gezelençler geçmişde galýar. Bezzat Liýa Ybraýymyň gyzlaryndan ilki bolup durmuşa çykar. Pikirlenip bir gör. Seýdi ýeliň öwüsýänini duýup, baş gabynyň bagjyklaryny alkymyndan daňdy. Eger ol Oreşnikow çöketligindäki garyndaşlarynyň ýanynda ýerleşse, durmuşy nähili bolarka? Ähli dostlaryny terk edip, bu ýere, Idanyň ýanyna göçüp gelende, Lizi nähili duýgyny duýduka? Liziniň başga-da bir ýylda doglan diýen ýaly, ýene iki sany aýal dogany bar. Ýöne köp ýyllar mundan ozal, Seýdiniň ejesiniň uly erkek dogany bilen onuň maşgalasynyň seýrek saparlarynyň birinde Noý daýysynyň Aýdyşy ýaly, Ida Lizä ruhy taýdan ýakyn bolupdy. Elbetde, indi bu zatlaryň hijesiniň ähmiýeti ýok. Lizi Indýuşin depesindäki ýygnakda derrew. ýerleşip gidibermedi. Ýöne indi ol Seýdiniň ejesiniň kömekçisi, Breýliman babasynyň enekesi we akly ýerindäki aýal. Ol şeýdip durmuşa çykmady. Bu bolsa Seýdini az ünjä goýmady. Ol her gezek şu temada ejesi ýa-da Liýa bilen gürrüň edende, olaryň haýsy hem bolsa biri hökman käbir aýallaryň erkeksizem gowy ýaşaýandygy baradaky pikirini aýtýardy. Ýöne Seýdi muňa ynanmaýardy. Jinnik ýalyjagam ynanmaýardy. Ol ýygnagyň tebigatdaky oturyşyklarynda Lizi daýzasyny synlaýardy we Liziniň şatlanyşyny we başgalary şatlandyryp bilşini görýärdi. Ine, Lizi daýza şeýle şadyýan adamdy. Bäş ýyl, belki-de ondan köpräk wagt mundan ozal, Seýdi Liziniň garry adama, belki-de, dul adama durmuşa çykmaýandygy hakdaky soragy özüne beripdi. Ýöne şu ýyllaryň dowamynda munuň ýaly ýagdaý ýekeje gezegem ýüze çykmady. Çaltlyk bilen golaýlaşyp gelýän awtomobiliň faralarynyň ýagtysyna öwrülip seretdi-de, Seýdi ýoluň çep tarapyna, içine ot bary gögeren we iýun aýyndan başlap, üstünde diri ot ýaly ýalpyldaşýan tomzaklar aýlanyp ýören, tomsuna uzalyp gidýän tokaý zemlýanikasynyň çolaşyp giden baldaklaryna bürenen salma tarap geçdi. Men harby gulluga gitmek isleýärin. Deriniň bu sözleri Seýdiniň kellesinden çykmady. Özleriniň ýigrenji gepleşigini ýada salanda, onuň içinde bir zadyň üzülenini duýdy. Şu wagtdan başlap, Deri näme diýse-de, näme etse-de, Seýdi öz çagasyny söýer we gorar. Bigünä çagany öz kakasynyň ganhorlukly niýetlerinden goramak gerek. Sag aýagy awuşap agyrdy. Emma Seýdi agyra üns bermedi. Deri Şwarts deýýus adam, diýip, ol pikir etdi. Ol Deriniň soňky döwrüň dowamynda öz göwnüne gowy hem örän söýýän, gitdigiçe köp duşuşyklara teşne bolan adam bolup, görnüşi ýaly asla bolman hem bilýändigini hiç wagt göz öňüne getirmändi. Ine, ony näme hemme zatdan köp gorkuzýan eken? Onuň Seýdi babatda beýle üýtgär ýaly, näme bolup geçdikä? Şeýle gysga wagtyň içinde özüne täze söýgüli tapyndymyka ýa-da munuň sebäbi gulluga gitmek kararyna gelmegindemikä? Eger şeýle bolsa, onda ol näme sebäpden, başda özüniň söz berşi ýaly, Seýdä hat ýazmakdan boýun gaçyrdyka? Näme üçin? Bu soraglar Seýdä rahatlyk bermedi. Awtomobiliň ýagtysy golaýlaşdy. Ol öwrülende, maşynyň äpişgesinden özüne Deriniň el bulaýanyny gördi. Seýdi, dursana! Maşyna mün! Ýöne sürüjini tanandan soň, ol perwaýsyzlyk bilen ýüzüni öwürdi-de, gidiberdi. Kejirlik etme diýip, gygyrdy-da, ol maşyny saklady. Açylan gapynyň sesi we agyr aýak yzlary eşidildi. Ol Seýdiniň yzyndan, ony dyzlarynyň üstünde çaga ýaly yralamak, özüniň öňki aýdan zatlarynyň hemmesiniň ýalandygyny, özleriniň häziriň özünde durmuş gurjakdyklaryny, pikirini üýtgedip, Sem daýa gulluk etmejekdigini aýtmak üçin ylgaýarmyka? Galyberse-de, Deri ony söýýär ahyry. Emma munuň ýaly zat düýbünden bolmady. Deriniň sözleri gijäniň içinde pop signaly ýaly bolup ýaňlandy. Maňa gulak as, Seýdi. Seýdi öz egninde özüni özüne tarap öwren Deriniň elini duýdy. Sen, edil hiç zat bolmadyk ýaly bolup gidip bilermisiň? Sen çagany näme-de bolsa, bir zat etmeli. Men ederin. Men, biziň çagamyzy özüm bakaryn diýip, Seýdi jogap berdi. Sen hem bu meselede hiç zat edip bilmersiň. Ýöne eger Deriniň üstaşyry seredende, Seýdi onuň arkasynda ýoluň orta arasynda duran çal awtomobili gördi. Onuň sürüji tarapky gapysy giňden açykdy. Şonuň üçin Seýdä öz durmuşy, özüniň geljegi, ine şunuň ýaly açyk, özüne seredip hem ýazaramaklary üçin agras adamlara göz edilip goýlan ýaly bolup göründi. Eger näme? diýip, Deri onuň elinden tutdy. Eger sen pikiriňi üýtgetmeseň, bu mümkin däl diýip, ol Seýdiniň sözüni böldi. Bolýar. Elbetde, ýene ogullyga alynma mümkinçiligi bar, ýöne haýsydyr bir gatyşyk tohumdan bolan çagany kim alsyn? Seýdi aňk-taňk boldy. Deri özleriniň çagasyny şonuň üçin inkär etýärmikä? Seýdi onuň şeýle gödek gepläp bilýänine ynanyp bilmedi. Bu gorkunç, öldüriji sözlerdi. Meni goýber, Deri, men öýe gitjek. Deri islemän yza çekildi-de, gödeklik bilen seredip, Seýdi Ebersol! Meniň gözlerim gaýdyp seni göräýmesin diýdi. Hawa, menem şony isleýärin. Ýöne seniňkiden köpräk isleýärin. Bu sözleri aýdandan soň, Seýdi öwrüldi-de, ylgap gidip. Ol ylgady. Onuň ýaralanan aýaklary çagylyň gyralarynyň döretýän agyrsyny duýmady. Ol bolup biläýjek zatlaryň hemmesinden, özüniň bu ýigrenji, nejis adamda bagt tapma arzuwyndan gaçdy. Ol atasy öýüne ýene birnäçe aýyň dowamynda güýjünde baryny edip, günäsini gizlejek, öz syrynyň üsti açylýança köýneklerini we öňlüklerini gaýtadan tikjek ýerine ylgady. Ine, şonda onuň özi we beren ýalan wadasy hakdaky hakykat agras adamlaryň hemmesine açylar. Olar ýa-ha oňa çagaly model höküminde kömek ederler, ýa-da ondan ýüz öwrüp, ýygnakdan kowarlar. Şu pursatda ol şeýle kejir Seýdi hiç haçan hiç kimiň öňünde toba etmejekdigine düşündi. Köp wagt geçmäkä, Ewrislerň öýi göründi. Şol sebäpden hem Seýdi Deriniň maşynyny öwrüp, ýok bolup gidenine begenip, ädimini tizleşdirdi. Ol indi özüni onuň bilen hiç haçan duşmajakdygyny bilýärdi. Anygyny aýtsak, ol muňa umyt baglady. Liýa basgançakdan galyp gelýän Seýdiniň ädimleriniň sesini eşitdi-de, gapyda durup, oňa garaşdy. Gowy, ahyrsoňy, öýe geläýdiň diýip, ol pyşyrdady. Men indi Deriniň ömrümde hiç haçan görmek islämok. Näl bagt diýip, Liýa pikir etdi. Ýöne daşyna çykaryp, düýbünden başga zat aýtdy. Seniň öýdedigiňe men örän şat, doganym. Bu sözlerden soň, Seýdi öwrülip, Liýa seretdi-de, onuň gujagyna doldy. Doganyny mylaýymlyk bilen sypalap durşuna, Liýa hiç zat diýmän, doganynyň, sessiz agasynyň ejesini bimaza etmejekdigine umyt baglap, öz egninde aglap içini dökmäge Seýdä mümkinçilik berdi. Ida gijelerine birnäçe gezek daş çykmak üçin ýerinden turjak bolup, azar ýaman gördi. Ol howla çykmak islemeýärdi. Şonuň üçin hapa atylýan bedräniň, aýratynam, soňky döwürlerde oňa oýanmak kyn bolanda we daňa golaý ukynyň şeýle süýji wagtynda öz ýanyndadygyna minnetdar boldy. Özüniň aýal höküminde gurap başlamasyny onuň uly gelnejesi Bekki Breneman hem şeýle duýdumyka? Onuň bilen özüni aç-açan gürrüň edip bilýäni Idanyň ýadyna düşýärdi. Ybraýym olary näçe wagtlardan bäri Areşnikow çöketligine alyp gitmedi. Öten hepde Ida oňa şuny ýatladanda, Ybraýym ol ýeriň gaty uzakdygyny aýdypdy. Hasyl ýygnalýan wagtda däl, diýip, ol düýn agşam aýdypdy. Şol sebäpden hem, häzirlikçe ony bu mesele bilen gaharlandyrmanyň gowy. Belki, güýzki toýlardan soň sorar. Ýöne ol wagt gaty sowuk düşýär. Ýolda-da köp garyň bolmagy ahmal. Soň Ybraýym Saniniň alty adam götermejegini oýlap tapar. Aslynda, eger Liza olar bilen gitse, onda ýedi adam bolýar. Ol welin, gitmekden boýun towlamaz. Ida muňa doly ynanýardy. Dogrusyny aýtsak, Ybraýym bilen Noý öz aralaryndan köpden bäri ylalaşmaýardylar. Biziň garaýyşlarymyz gabat gelmeýär, diýip, Ybraýym köp aýtýardy. Bu barada pikir edende, şu mesele Idany aşa biynjalyk etýärdi. Sebäbi bütin okrugda Ybraýymyň gaharyny Noý ýaly getirip bilýän adam tapylmaýardy. Ol ýerli ýygnakdaky ähli doganlarynyň wepaly hem gowy dostudy. Özüniň uly doganynyň nämesiniň adamsyny beýle gaharlandyryp bilýändigine düşünmäge çalşanda, Ida öz pikirlerinde käwagtlar pitige baryp galýardy. Ýöne şu wagt düşekde ýatan ýerinde Ida Ybraýym ýaly adama satyşanyna we oňa durmuşa çykany üçin Hudaýa minnetdarlyk bildirdi. Ybraýym onuň ýanynda ýuwaşja dem alyp ýatyrdy. Aýallar arz etýän beýleki erkekleriň köpüsi ýaly, hor çekmeýärdi. Ybraýym mydama ümsüm ýatýardy. Ine, şu wagt hem ol ýatyrdy we Seýdi bilen Liýanyň otagyndan ýangynly agy sesiniň gelýänini eşitmeýärdi. Näme bolýarka? diýip, Ida özünden sorady. Seýdi aglaýan ýaly-la. Ol gulagyny diwara goýup diň saldy. Hawa, hut şeýle. Ah, öz gyzlarynyň hemmesiniň Ruşbringasy gowy tamamlansa, Ida nähili göwnühoş bolardy. Oýlanyp bir gör. Ine, eýýäm Liýa-da öz durmuşynyň şol döwründe gadam basýar. Ekizlere-de uzak garaşmak gerek däl. Gadyrly Reb Isa, öňde duran şol ýyllarda bize kömek et. Her gün Saňa berlip bilmegimize. Kömek et diýip, Ida doga edip başlady. Diwaryň aňyrsyndaky agy sesi bes edenden soň, ol ýassyga kellesini goýup, süýji uka gitdi. Onuň süýji ukusyny ýekeje düýş hem bozmady. Irden Ybraýym iş geýmini geýip, sagyma başlamazyndan öňürti, ýel ugruny üýtgedip, jaýyň demirgazyk, günbatar ganatyna tarap öwsüp başlady. Daňdanyň bu ir çagynda Ybraýym özüniň ýanynda süýji ukuda, uklap we demi tutular ýaly edip, güýçli hor çekip ýatýan mähriban Idasynyň ýanynda ýatyrdy. Ýeliň, güýçli siliň ýagjagyny habar berýän şuwuldysyny hem güwüldisini eşidende, Ybraýym goşmaça jaýda ýaşaýan gaýyn atasy Iona Breneman hakda pikir etdi. Soňky döwürlerde ol Ybraýym Idanyň gönümel hem ak ýürekli dogany Noýy ýatladyp başlapdy. Ozal beýle zat bolmandy. Hemişe bolmasa-da, dynç alyşdaky fermer bolan Ioann wagtal-wagtal Ybraýyma gerek bolmajak pikirini aýtýardy. Ine, mysal üçin, düýn olar ikisi ammarda işläp otyrdylar. Ioann mallara iým berýärdi. Ybraýym bolsa, Liýanyň özüne aýal maşgalanyň işi ýaraýar diýen karara gelmezinden öňki eden işini edip, ammaryň içini arassalamak bilen meşgullanýardy. Ybraýym bu ýagdaýy çalaja ýatladyp geçdi. Ioann hem şeýle diýdi, Bu gezek gyzyň özi çözüpdir. Indi näme etjek? Dogry dälmi? Dogrusyny aýtsak, Ybraýym näme pikir etjegini bilmedi. Şuňa meňzeş zat Ybraýym, Ioann bilen ýekelikde Liýa hem demirçi Get hakda gürrüň etmekçi bolup, öz pikiriçe, ikisiniň gowy jübütdigi we biri-birine laýyk gelýändikleri barada aýdanda bolupdy. Ioanna ony goldamak kynmydy näme? Emma ony goldamagyň deregine, Ioann şeýle diýdi, Goý, muny Liýaň özi çözsün. Elbetde, bir wagt Idanyň edişi ýaly, Liýa ýanýoldaşy özi saýlasa gowy bolar. Bu-da dogrudy. Ybraýym indi maslahat sorap, Ioanna ýüz tutanyna ökündi. Bu adam başgalaryň işine burun sokmagy gowy görýäne meňzeýär. Ybraýym Ionanyň boş gürrüňleriniň özüne gerek däldigine doly ynamlydy. Bu adamy özleriniň ülkesine çagyrmak bilen, Ida ikisi oňa kömek etdiler we başaryp bilişleri ýaly, ony gowy görýärler. Munuň üstesine-de, Lizi, şeýle hem gyzlaryň hemmesi kömek etýärler. Bu şeýle. Hemmeler onuň aladasyny etýärler. Şu barada pikir edip oturyşyna, Ybraýym, eger şu gün ony ýany bilen alyp gitse, dogry etýändigi hakda pikirlendi. Ýygnakdan birnäçe doganlar, şol sanda Ybraýym bilen demirçi hem, ýagyş diňip, birazajyk ýer gurandan soň, goňşusyna ýoldan azajyk aňyrrakdaky atyzyndan däne ýygnamaga kömek etmekçi boldular. Gojany üýşülip edilýän işe goşmak paýhasly zatmyka? Ýöne Ioann üýşülip işlemeklikden çetleşdirileni biläýse, umuman, Ybraýyma gaty käýemegi mümkin. Ine, näme üçin Ybraýym köp pikir etdigiçe, özi bilen Ioanny hem alyp gitmelidigi baradaky pikire köpräk ýykgyn etdi. Eger gaýynatasy ýadasa, onda islendik pursatda işçi aýallaryň biri bilen ferma gaýdyp gelip we gyzgyn kofe içip biler. Hatda irkilip ýa-da haýsy hem bolsa bir işi edip biler. Gedeon piçi begendi. Güýçli ýel bulutlary kowup başlady. Ol üflenip çalynýan garmonikasyny jübsünden salyp, özüniň açyk arabasynda babasy Matfeý Baýleriň öýüne onuň öýüniň arka tarapyndaky köne teläriň üstüne ýapyşmaga gitdi. Ýoluň çen tarapynda Ybraýymyň ullakan öýi töweregindäki atyzlary bilen bile göründi. Liýa jaýyň öňki ganatynda peýda bolup, uzyn halyçany kakyp başlanda, Get özüniň gözlerine ynanmady. Ol oňa elini bulamak isledi. Ýöne soň özüne tarap Liýanyň seretmeýänine düşündi. Beýle bolsa, eliňi bulanyň näme peýdasy bar? Eýsem, onuň Liýa bilen gatnaşyklarynda hem iň bolmanda Gediň düşünişine görä, şeýle zat bolmandymy? Liýa hiç haçan ol tarapa seretmändi. Gaýgylanyp oturyşyna, soňky aýdym aýtma çäresinde Liýanyň özünden ýüz öwrenip kakasyna ynanyp aýdany üçin indi Ged saçyny ýolmaga-da taýardy. Ýöne ol kimdir birine içini dökmek isläpdi. Dogry, kakasynyň muňa garaýşy Gedi asla köşeşdirmedi. Gowusy, Ebrçilere bar-da, özüňe Liýanyň ünsüni çekmäge çalyş diýip, kakasy maslahat beripdi. Nädip baraýyn? diýip, Ged şol wagt pikir edipdi. Eger Liýada Ged babatda hiç hili duýgusy bolmasa, Gediň oňa bolan duýgusy ýaly duýgy bolmasa, onda Liýany azara goýmak nämä gerek? Şeýlelikde, bu şenbe ertirinde Liýa halyçylaryň tozanyny kakýardy. Ged bolsa, oňa uzakdan salam berme mümkinçiligini elden gidirdi. Şeýle-de bolsa, ol Liýa bilen Iona Mastyň arasynda durmaly däldi. Şol agşam olaryň ammaryň ýanynda biri-birlerine seredişlerini öz gözleri bilen gördi. Kakasy hatda Ybraýym hem näme diýse-de, aşyk ýüreklere päsgel bermek günädir. Beýdip, gyzyň ýüregini awlap bolmaýar. Gedeon, Liýanyň isleginiň garşysyna gidip, onuň söýgüsini gazanmagyň pikirini etmeýärdi. Ýok, goý, Liýa bilen Iona özleriniň aralarynda düşünişsinler. Biri-birini söýýändiklerini ýa söýmeýändiklerini özleri çözsün. Get bolsa, öz nobatynyň gelerine garaşar. Bir sagat geçip-geçmäkä, Ybraýym ýalňyşanyna düşündi. Ol özüniň öňden duýgurlygyna ynanyp, gaýynatasyny öýde galdyran bolsa, gowy bolardy. Ol ýerde Ida bilen Lizi onuň ähli ynjyklygyny çekerdiler. Bu gün irden özüne üznüksiz üns berilmegi talap edenini az görýän ýaly, demirçiniň Liýanyň Gedeondan ýüz öwrenini ýüzleýje gürrüň berip, Ybraýym bilen etýän gürrüňine artykmaç gyzyklanma bildirdi. Sen Liýanyň Get bilen öýe gaýtmakdan ýüz öwrenini aýtjak bolýarsyňmy? diýip, Ybraýym sorady. Hut şuny göz öňünde tutýaryn diýip, demirçi jogap berdi. Gedeon bile gaýtmak isleýänini oňa duýdurypdyrmy? diýip, Ioann gürrüňine goşuldy. Şobada haýyş edipdir, diýip, demirçi jogap berdi. Ýöne kimdir biri öňürdipdir. Diýmek, Liýa öýe şol ýigit bilen gaýdypdyr-da? diýip, Iona sorady. Gedeonyň gürrüň bermegine görä, bu hut şeýle bolupdyr. Ybraýym şol kimdir biriniň kimdigini bilmeli bolup durmady. Ol hiç hili şübhesiz Iona Masdy. Irki guşjagaz gurçugy alar diýip, Ioan Gedeonyň üstünden gülüp aýtdy. Ybraýym bilen demirçi bu ýerde hiç hili gülküli zat görmedi. Ybraýym hatda gürrüňi Gedeonyň gazanç etmek üçin köpeltýän nemes owçarkasynyň güjükleri hakdaky gürrüňe sowjak boldy. Emma Ioann muňa hiç hili gyzyklanma bildirmedi. Eger özüm bolan bolsam, aýdym aýtma çäresinden köp wagt öň Liýa bilen gürleşerdim diýip, Ioann ýylgyryp aýtdy. Bu Ybraýymyň aşa gaharyny getirdi. Ýöne ol häzirlikçe dilini dişiniň aňyrsynda saklap durdy. Gedeon dogruçyl halkyň ýanynda, onda-da, gyzlaryň ýanynda özünden öňürtilemäge ýol berýänlerden däldir. Oňa seresap daramak gerek, diýmek bilen demirçi dymyp durmady. Sen ol oglan başga gyza göz gyzdyrar diýip pikir edeňokmy? diýip, Ioann ýene ýylgyrdy. Şol ýigit Idanyň dogan oglanlarynyň iň ulusy bolan Petr Mastyň oglundan başga hiç kim däl diýip, Ybraýym aýdyp goýberdi. Bu nähili janyýangynlyk, dogry diýip, ol şobada pikir etdi. Aýdyp, ýüregini dökýärdi. Bu täzeligi olar nähili görýärler? Sen näme diýersiň, Ybraýym? diýip, Iona gaşlaryny çytdy. Şol wagt onuň onsuzam gasynly bolan ýüzünde çuň gasynlar peýda boldy. Bolanda näme? Dolanan doganlaryň durmuş gurmagynda hiç hili erbet zat ýok ahyry. Mydama-da şeýle bolupdy. Ybraýym başyny atdy. Bu ýerde gürrüň eder ýaly zadyň ýokdugyny hemmeler bilýärdi. Emma soňky döwürlerde, aýratynam, amişleriň arasynda durmuş guran dogan oglanlaryň we dolanan oglanlaryň nesillerinde ruhy keseli bolan çagajyklaryň bardygy hakda gürrüň edip başlapdylar. Mundan başga-da, maýyplygyň we beýleki kemçilikleriň bolaýmagy ahmal diýip, ol aýtdy. Ýöne bu örän seýrek bolýar diýip, Ioann köşeşdirdi. Ybraýym düşünmän, eginlerini gysdy. Goý, Ioann näme diýesi gelse diýibersin. Ony hemme kişidenem köpräk, Liýa bilen Get olaryň geljekki nesilleri gyzyklandyrýardy. Ybraýym özüniň mylakatly hem zähmetsöýer gyzjagazyna diňe ýagşylyk isleýärdi. Ýagşylykdan başga hiç zadam islemeýärdi. Ýöne Iona Mast onuň Liýasy üçin şonuň ýaly ýagşylyk däldi. Bu anykdy. Ol şeýle adam däldi. Mundan başga-da, Gedeona, adamsyna mal saklamaga we olary ajaýyp günleriň birinde kakasyndan miras galjak Liýa kimin güýçli, sagdyn aýal gerekdi. On ýedinji bap. Ioann Mast Derek Şwarts bilen ýaňyja ýyglan kartoşkadan sebetlerini doldurdylar. Keýti bilen Rebekka, Ionanyň uýalary bolsa, olary özleriniň dükanynda satýardylar. Ýöne olara kartoşkanyň aglaba bölegini Lankastere, Penn adyndaky meýdançanyň ýanynda ýerleşýän merkezi bazarda satmaga alyp gitýärdiler. Ionanyň uýalarynyň iň ulusy bolan Enni ejesi bilen bile bir aýdan soň etmekçi bolýan toýuna çagyryljak adamlaryň sanyny düzýärdi. Enniniň aladasy başyndan agdykdy. Şol sebäpden hem bu ýyl kartoşka we alma satmakda onuň kömegine bil baglamak bolmaýardy. Ýöne toýdan soň Enni bilen Nafanail King Maslaryň maşgalasynyň miweli bagynyň golaýynda ýerleşmegi niýet edinýärdiler. Indi Iona geljek ýyl kakasy ikisine Derek Şwartsyň deregine hojalyk işlerinde Nafanailiň kömek etjekdigini bilýärdi. Indiki tomusda sen bize ýetmezçilik edersiň diýip, Iona özüniň Englişer dostuna aýtdy. Hawa, indiki ýyl bu wagt men eýýäm gitýärin diýip, Derek başyny atdy. Kakam seniň gulluga gitjegiňe gynanýar. Agras adamlaryň zorluk bilen urşy oňlamaýanyny Derege ýatlatmak Iona gerek däldi. Lukmanyň ogly anabaptistleriň duşmançylyga we ar alşa garşydygyny elbetde bilýärdi. Meniň pikirimçe, şu ýerden gitjegime gaty begenýärin diýip, Derek, özi bilen kartoşka saýlap duran Iona aýtdy. Näme üçin? diýip, Iona haýran galdy. Derek eginlerini gysdy. Dünýä seredip, zatlary täzeçe görmegiň wagty geldi. Munuň nähili bolýanyny sen bilýärsiňmi? Ýigit obadan uly dünýä çykýar. Iona deregiň ýaňramasyny gulaklarynyň deňinden geçirip goýberdi. Dogrusyny aýtsak, ol dünýäni görmegiň we ony tanamagyň aladasyny etmeýärdi. Roždestwoda sen şu ýerde bolýarsyň öýtýärin. Men Täze ýylyň öňüsyrasynda gitýärin. Nirelere? Bilemok. Häzirlikçe çakylyga garaşýaryn. Çakylyga garaşmak, gitmek, bu zatlaryň hemmesi aslyýetinde Ionany tolgundyrdy. Ol asla öz durmuşyny üýtgetmekçi däldi we agras adamlaryň ýygnagydan gitmekçi däldi. Ony kakasynyň öýünden ýekeje zat, Liýa Ebersile öýlenmeklik, gitmäge mejbur edip biljekdi. Ol Liýa bilen aşyk-magşuklykdan birnäçe aý geçenden soň, belki, ýylyň ahyrynda özleriniň bilelikdäki durmuşy hakda Liýa bilen gürrüň eder. Elbetde, hiç bir ýagdaýda-da wakalary gyssamak gerek däl. Goý hemme zat öz nobaty bilen gitsin. Ýona bu gyzyň ýüregini howlukmaçlyk bilen eýelemekçi däldi. Ýöne aýdym aýtma çäresinden soň öýüne gaýdyp gidenlerinde, gyzyň ajaýyp ýüzüni nähili ýylgyrşyň şöhlelendirendigini ýatlanda welin, hawa, Liýa onuň üçin ýaradylandy. Ol muny eýýäm on üç ýyldan bäri, hatda ondan-da köpräk wagtdan bäri bilýärdi. Iona aýtsana diýip, Derek soňky kartoşkaly sebedi paýtuna ýüklänlerinden soň Iona ýüzlendi. Men, ine näme hakda pikir etdim. Sen tötänden, amişleriň arasynda çagany ogullyga aljak haýsydyr bir maşgalany bilmeýärsiňmi? Çagany? diýip, Iona el ýaglygyny çykardy-da, maňlaýyny süpürýänçä, bir işiň gowy däldigi hakda pikir etdi. Derek gürrüňi nirä alyp barýar? Ol atalyk aladasy bilen başagaý bolan adama düýbünden meňzemeýär ahyry. Beýle zady ýüzugra aýdyp bolmaýar. Müşderileriniň birimi? Derek kellesini ýaýkady. Ýok, men ýöne bir gyzyň kynrak ýagdaýa düşenini eşitdim. Beýle bolsa, sen muny öz kakaňdan soramaly. Sebäbi ol maşgala lukmany. Ionanyň sözleri Derege ýaramadyk bolarly. Näme diýsene, Iona, muny ýatdan çykar diýip, Derek gaharly aýtdy. Biziň ejemiz çaga garaşýar. Şonuň üçin onuň özüniň aladasy ýeterlik. Derek ýene kellesini ýaýkady. Men asla seniň ejeňi göz öňünde tutmadym. Ýogsa-da, eger saňa kömek etjek bolsa, men ondan soramaga taýar. Belki, ol çagany ogullyga almaga taýar bolan maşgalany bilýändir? Ýa-da, çagasy bolmaýan maşgalany bilýändir? Geçdik. Eýýäm gerek däl. Bimaza bolmak gerek däl. Derek suwsaýandygyny aýdyp, paýtunyň daşyndan aýlandy-da, aşhana tarap ýöredi. Soňky döwürlerde Meri Ruf näme üçindir, Ilýa Ştolfusyň mekdepde yzyna düşüp ýörmäge uýasyna söz beren ekiztaý Annanyň ýanyna geljekdigine ynamlydy. Şunuň ýaly ynamlylyk Ilýa öňräk özleriniň ýoluň gyrasyndaky dükanynyň ýanynda saklanyp gidenden soň döredi. Ýöne, häzirlikçe olar entäk duşmadylar. Belki, Ilýa beýsbol oýny ýa-da başga oglanlar bilen baglanyşykly bir zatlar bilen başagaý bolandyr. Bu gün Anna Ilýanyň gelenini ilki bolup gördi. Ol oňa elini bulady we olaryň ýanyna ylgap geldi. Salam, Meri Ruf! We Anna görnüşine görä, ol olaryň ikisini görenine-de şatdy. Şeýle-de bolsa, Anna özüni artykmaç hasaplap, mydama oglanlaryň ýanynda bolşy ýaly, ümsüm boldy. Ol Meri Rufuň gyzaranyny we ýaňaklarynyň bişen şetdaly ýaly bolanyny gördi. Ilýa-da çalaja gyzardy. Ýeri, bu zatlar nämäni aňlatýarka? Olar utanýarlar. Şonuň üçin hem biri-biri bilen gürleşip bilmeýärlermi? Şeýle, hemme zat şonuň ýaly. Ýöne, beýle däl ýaly-la. Ynha, Ilýa daýysynyň sowgat bermegi söz beren, ulanylan paýtuny bejermekçi bolýandygy hakda gürrüň berip başlady. Tiz ara diýip, ol sözüniň üstüni ýetirdi. Jaň kakalyp, Ilýa oglanlar tarapa ylgap gidenden soň, Anna pyşyrdap, Bu zatlar nämäni aňlatýar, Meri Ruf? diýdi. Meniň pikirimçe, ol bizde myhmançylykda bolmagy gaty howlukýar. Ilýanyň öz kakasynyň paýtunyny nähili süýreýänini sen bilýärsiň ahyry. Ilýa Ştolfusyň öz gujurlylygy hem gaýratlylygy bilen köplere ýaraýandygy hiç kim üçin syr däldi. Onuň uýalary, eger ol menonit bolan bolsa, onda awtoçapyşykçy hökmünde şöhratlanan adam bolardy diýşip, açyk aýtýardylar. Şeýlelikde, öýlänki arakesmeden soň, hemmeler, hiç bolmanda ýedinji synpyň gyzlary, tiz ara Ilýanyň özüniň paýtunynyň boljakdygy hakda gürrüň etýärdiler. Şonda ol paýtunyny uly dogany Ezran goşar diýip, gyzlaryň biri aýtdy-da, agzybir gülşügi döretdi. Anna sapaklaryň gutararyna howlukdy. Ol tizräk öýüne barmak isledi. Ilýanyň köne paýtunyny näme etmekçi bolýany bilen kimiň işi bar? Dogrusyny aýtsak, Annany Ezranyň pikirinde nämäniň bardygy gyzyklandyrýardy. Ah, ol Anna, şeýle utanjaň, Ol Meri Ruf ýaly, haçan hem bolsa bir wagt, oglan bilen gürleşerden juda utanjaňdy. Onuň ýakyn wagtda bar etmek isleýän zady, nagyş etme bilen meşgullanmakdy. Ol Enni Masta adaty bolmadyk garaşylmaýan sowgady, gelin bolup Nafanail King bilen toý tutan gününde jübsüne salyp biler ýaly, bir burçunda ak kepderi duran, Mawy nah el ýalyny taýýarlamak isleýärdi. Hawa, Enni munuň ýaly sowgada diýseň begener. Annanyň göwnüne, ol şol başagaý güni, Mastardaky toý gününe özüniň Ezra Ştolfus bilen ýene duşjak, ýene hemmelerden ogrynça duşjak gününe hiç haçan ýetmejek ýaly bolup durdy. Ezra ýaňy on bäş ýaşan bolsa hem, uly gyzlara seretýärdi. Has takygy, göz dikýärdi. Onuň ýarynda Lizi Ebersleryň gapysyny açanda, aşhanada gyzyklanma bilen bir zat taýýarlaýan Liýa bilen Idany gördi. Bu parahat ýagdaý ony kalbyny ýylatdy. Jaýyň arka tarapky howlusynyň gapysyny öz yzyndan ýapyp, Lizi, Eý, öýde adam barmy? diýip, gygyrdy. Liýa bilen Ida gyzaran ýüzlerini deň galdyryp, ýylgyrdylar. Giriber, giriber, Lizi diýip, Ida ony çagyrdy. Seni görenime şat, uýajygym. Liza olara myhmançylyga gelende, düýn agşamky nahardan soň, on iki sagatdan köp bolmadyk wagtdan öň hoşlaşan bolsalar-da, edil dogany hakykatdan hem ony göresi gelen ýaly, Idanyň şeýle salamy nägili, mylaýym ýaňlanýardy. Näme diýseňem, Ida myhmansöýerdi. Şunuň ýaly dogany oňa sowgat bereni üçin Hudaýa şükür. Siziň şeýle şadyýandygyňyz näl gowy diýip, Liza çorbanyň ysyny alyp, peje tarap ýöredi. Görýän welin, Ida sen gowulaşypsyň. Hudaýa şükür, men birneme gowulaşdym. Idanyň ýüzi ýagtyldy. Soň ol üstünde iki gazan çorba bişip duran peje tarap öwrüldi-de, Pensilwan nemisleriniň dilinde Liýa nobatdaky nahar taýýarlaýyş sapagyny berip, çalt gürlemäge başlady. Lizi töweregine göz aýlady. Ertir bilen hemmeler niräk gitdiler? Ekizler mekdepde. Seýdi bolsa, Marian Piççi bilen mata satyn almak üçin Strasburga gitdi diýip, Liýa düşündirdi. Hawa, täze köýnek tikilmeli bolýar. Gyzlar günsaýyn däl-de, sagat saýyn ulalýarlar. Ýogsam, bäbejigem däl ýaly diýip, Ida öz degişmesine özi güldi. Liýanyň ýüzünde degişme uçganaklary göründi. Ejem şunuň ýaly dowzahy yssada biz tizräk öseris öýtýär. Ah, bu zatlaryň hemmesi mamalaryň degişmesi diýip, Lizi sözi jemledi. Ol ullakan agaç çemçe bilen çorbadan dadyp gördi. Ida hem pola ýekeje damjasyna-da damdyrmajak bolup, çemçäniň aşagyna aýasyny tutup durdy. Hum-m-m! Gowy, dogrudanam, örän tagamly. Bu resept mende-de bar öýtýärin. Ol ýene datmakçy bolup durdy. Elbetde, bar. Bu gök önümlerden we seldereýden edilýän çorba diýip, Ida çemçäni gara gazana batyryp durşuna aýtdy. Ine, ýene bir çemçe. Ýöne stoluň başyna geçýänçäň, başga sorama. Men günortanlyk naharyna çagyryldymmy? diýip, Lizi ýylgyrdy. Liýa oňa teýeneli garady. Lizi daýza, sen biziňkide mydama-da arzyly myhmansyň. Muny bilmäge bir çen boldy. Elbetde, Lizi bilýärdi. Onuň üçin bu sözler ýara çalnan melhem ýaly boldy. Idanyň maşgalasynda ony hemmeler şeýle gowy görýärdiler. Hatda gündelik durmuşyň agramlaryny hem onuň bilen paýlaşýardylar. Ozal erbetlik bolan zat, ahyrsoňunda, ýagşylyk bolup öwrüldi. Onda-da, muňa gatnaşyklaryň her biri üçin ýagşylyga öwrüldi. Iň esasy zat, şol uzakda galan günlerde Ida bilen Ybraýym ony özleriniň ýanyna göçüp gelmäge çagyryp, rehimdarlyk etdiler. Liýa, bu çorba resept boýunça näl gök önümleri salmalydygyny ýatlat bakaly diýip, Liza, Idanyň Liýa öwreden zadyny berkitmek üçin sorady. Bu haýyşy ýerine ýetirme isleginden dolup, iň bolmanda şeýle bolup göründi. Liýa daýzasy tarapa öwrüldi. Oňa dörtburç edilip dogralan kartoşka, sogan, dogralan kelem, bişen pomidor, birazajyk käşir, seldereýiň uly bir baldagy, dört sany mekgejöwen başy diýip, Liýa sözüni böldi. Soň hem aýdan zatlarynyň hemmesini pyşyrdap gaýtalady-da, kösükli noýbany, gyzyl hem gara burçy, limon kösügini, tüwini we arpany, eger seldereýiň biýarasyny ulanmak islemeseň, onda petruşka goşmalydygyny ýatdan çykarma. Lizi Liýanyň jogabyna haýran galyp gygyrdy. Liýa, sen hemme zady ýüzugra garbap alýarsyň, dogry dälmi? Ida, munuň erbet däldigini aýtmalydyryn. Ida tutuş aşhananyň içinden geçip, uzyn agaç stoluň başynda oturdy. Gysga wagtyň içinde ol köp zat öwrendi. Muny hatda Ybraýymam duýdy. Liza ýylgyrman saklanyp bilmedi. Zähmetsöýer Ybraýym, eziz Ybraýym, diňe onuň kömegi bilen Lizi öz Runspringisinden soň Oreşnikow çöketliginden bu ýere göçüp gelipdi. Ol öz eli bilen Liza jaý gurup beripdi. Gowy. Ine şunuň ýaly ajaýyp adama onuň dogany Ida durmuşa çykypdy. Hemme zatda Hudaýyň islegi bardyr. Ybraýym ýaly adama duş gelmek nähili ajaýyp zat. Ýöne biziň döwrümizde başy boş erkekler az duş gelýär. Ýene ýaşyň gideni bildirýär. Iki ýyldan soň ol 40 ýaşar. Ol, megerem, indi hiç haçan durmuşa çykmaz. Ýöne näme üçin Hudaý onuň ýüregine durmuşa çykma islegini saldyka? Dogrudanam, näme üçin? Ol Ybraýymyň we onuň maşgalasynyň penasynda öz ömrüni ýaşap, ýöne bir umyt baglap we arzuw edip bilermi? Gyzlar haçan tikin bilen meşgullanýarlar? diýip, Lizi Idadan sorady. Ertir gündiz bolaýmasa, sen olara kömek edermiň? Liýa oturgyjyň ýanyna baryp, özüne buýsançdan ýaňa öwşün atyp durşuna, ejesiniň ýanjagynda oturdy. Hökman gel, Lizi daýza. Biziň öýümizde mata böleklerinden we her hili zatlardan ýaňa gaty erbet bulammajarlyk bolar, diýip, Liýa haýyş etdi. Höwes bilen kömek ederin diýip, Lizi razy boldy. Ýöne sen maňa Enniniň toý sowgady bilen haçan meşgullanyp başlajagyňy aýt. Liýa elini bulady. Dogrudanam, eje, Ennä maşgalamyzyň adyndan näme sowgat bermelidiginiň pikirini etmek gerek. Gowusy, elbetde, ýaş çatynjalara nämäniň gerekdigini Fanniniň özünden soramaly diýip, Ida gara öňlüginiň burçuny bulaýlap aýtdy. Olara, ýaşlaryň hemmesine gerek bolşy ýaly, hemme zat gerek bolup biler. Şol wagt Liýa ýerinden turup, arka tarapky howla tarap ugrady. Kakam, megerem, şu wagta çenli meniň jüýjelere näme üçin iým bermänime haýran galar. Beýle bolsa, bar, tizräk git. Eger ony görseň, oňa aýt, biz on birleriň töwereginde günortanlyk naharyny edinýäris. Elbetde aýdaryn. Gowy, nähili ajaýyp gyzjagaz diýip, Lizi Idanyň ýanynda oturdy-da, penjireden Liýanyň jaýyň arka tarapky howlusyndan towuk ketek tarapa ylgap gidişini synlady. Ida Liziniň tirsegine dürtdi. Ýeke galanymyz gowy boldy. Lizi, seniň bilen käbir zatlary paýlaşmak isleýärin. Sen nämäniň gürrüňini etýärsiň? Birazajyk dymyp durandan soň, Ida sag elini ýüreginiň üstünde goýup, Men çaga garaşýaryn diýdi. Lizi! doganynyň elinden garbap tutdy. Dogrudanammy? Hawa diýip, birneme utanan Ida jogap berdi. Pikirlenip bir gör, meniň ýaşymda, edil özümiň pikir eden wagtymda, Liziniň ýüregi gürsüldedi. Wah, meniň ezizim, bu şeýle garaşylmadyk zat. Ine, saňa gerek bolsa, täzelik. Onuň gözlerinde ýaş ýaldyrady. Men seniň üçin örän begenýärin. Ybraýym eýýäm bilýärmi? Entek bilenok. Agşam aýdaryn. Soň hem gyzlara ertir, tikin tikip başlanlarynda aýdaryn. Ekizler mekdepden gaýdyp geljek wagtyna sen gelip bilermiň? Elbetde, Ida, şol wagta gelerin diýip, ol öz şatlygyny gizlemän, doganynyň elini goýberdi. Hökman kömek ederin. Edil hemmeleri haýran galdyryp, ekizleri, Meri Ruf bilen Annany dünýä indireniňdäki ýaly, maňa bil baglap bilersiň. Ine, indi maňa diňe bir çaga umyt baglamak galýar. Ida ýüzüni ýygy-ýygydan ýelpemäge başlady. Bilemok, ýaşym gaýdyşyp başlandan soň, birden köp edip bilerinmi? Eýsem, Ybraýym begenmezmi? Gyzlaram begenmezmi? Men ýene bir gyzyň doguljagyny duýýaryn. Ýöne, elbetde näme diýjegimi bilemok, diýip, Ida aýtdy. Meniň pikirimçe-hä, bäş gyz bu örän ajaýyp zat, diýip, Ida aýtdy. Ida şu gün, ertir ýadyna düşen zatlaryň hemmesini gürrüň berip başlady. Menem, alaga-da, muny Hudaýyň garamagyna galdyrmalydygymyzy aýtdym. Ol bize näçe we nähili çagajyklary berse, şonça hem aljakdygymyzy aýtdym. Lizi bu meselede Ida bilen doly ylalaşýandygyna begenip, başyny atdy. Örän gowy jogap diýip hasaplaýaryn. Ýeri, biz bäbege haçana garaşmaly? Maýyň ortalaryna bolsa gerek. Bahar paslynyň çagalary örän ajaýyp diýip, Lizi pikir etdi-de, ýerinden turup, jaýyň arka tarapyna bakyp duran howla penjireden seretdi. Bu ýerden oňa goja Brenemanyň Ybraýyma atlary we gatyrlary agyla salmaga kömek edişi we Liýanyň ammaryň golaýynda jüýjelere iým berşi görnüp durdy. Hudaýym, tizara biziň ýene bir bäbegimiz bolýar. Bize şol çagany söýmäge we ony Seniň ýanyňa alyp barmaga kömek et diýip, ol sessiz doga etdi. Lizi gezelenç etmäge gidende, Ida aşhana stolunyň başynda oturyp galdy. Öýde ýeke galmak oňa gaty seýrek başartýardy. Şonuň üçin ol pursatdan peýdalanyp, özüniň Preşnikow çöketligindäki doganynyň aýaly Beki Brenemana hat ýazma kararyna geldi. Ol-a Idanyň täzeligine haýran galar, onda-da nähili haýran galar. Lizden kem galmaz. Ida şol wagt kiçi uýasynyň haýran galan ýüzüni göz öňüne getirdi. Eý, Hudaý, şeýle bolar diýip kim pikir etdi? Ekizler eýýäm on üç ýaşlarynda ahyry. Näme üçin bu agtyň ulaldan ýaly bir zat bolýar, emma çagajyk onuň we Ybraýymyň çagasy bolýar. Olaryň gartaşan çagyndaky çagasy bolýar. Meniň mähriban Bekim, men saňa köpden bäri hat ýazmadym. Biziň hemmämiz bakja, Soň konserwirleme we beýleki zatlar bilen örän başagaý bolduk. Sizem şeýle bolsaňyz gerek. Kakam goşmaça jaýda gowuja ýerleşdi. Ybraýym hem kömekçisinden göwni hoş. Liýa nahar bişirmegi, tikin tikmegi, umuman, aýal maşgalanyň öýde etýän işleriniň hemmesini öwrenme kararyna geldi. Bu meni haýran galdyrmady. Sebäbi, ol indi gelinlik bolup ýetişdi diýen ýaly ahyry. Ynanar ýaly däl. Kiçijik Liýa eýýäm 16 ýaşady. Seniň özüň nähili? Noýi nähili? Öz goşmaça jaýyňyzda gowy ýaşaýarsyňyzmy? Ybraýym ikimize-de goşmaça jaýda ýaşamaga kakam Bakyýete gidenden soň uzak wagt galmady diýip pikir etýärin. Şu ýerde ol saklandy-da, özüniň gelşiksiz zat ýazanyna düşündi. Kakasy şu golaýdaky bäş, on ýylyň dowamynda Hudaýa janyny tabşyraýanda-da, Ybraýym bilen goşmaça jaýa göçmeklik akla sygmajak bir zatdy. Ol çaga garaşýar ahyry. Eger ogul bolsa näme? Hut şol, bütin maşgalanyň kiçisi, mülküň eýesi bolýar. Ýöne bu beýle tiz bolmaýar. Hudaýyň haky üçin, onuň göwresinde eýýäm gymyldaýan çaga eýsem gudrat dälmi? Eger bäbejik gyz bolsa, abadançylygy üçin hemmeler öýüň bir böleginde ýaşarlar. Goşmaça jaýda uly maşgala ýer ýetmeýär. Soňky sözlemi ýazyp bolandan soň, Ida özüniň bulaşyk ýazan hatyny gaýtadan okap çykdy-da, täzeden ýazaýsammykam diýip pikir etdi. Soň birden, hiç bir sebäpsiz, gözüne ýaş aýlandy-da, ýüzünden syrykdy. Birdenem, Ida özüniň garaşmaýan zadyny edip, başyny egdi-de, öz içindäki täze gymmatly jan üçin Hudaýa doga edip başlady. On sekizinji bap. Liýanyň göwnüne wagt tükeniksiz çekilýän ýaly boldy. Häzir ýaňy bir penşenbe gününiň agşamydy. Ol ammar jaýyň gapysynda asylgy duran fermer kalendaryna seretdi. 21-nji oktýabr. Ol bu günüň galan bölegini, ertir uzakly gün, şenbe gününiň hem ýarymyny ýaşamalydy. Diňe şondan soň ol Ionany ýene görüp bilýärdi. Iki ýarym gün diýen ýaly garaşmaly. Ol doganlary bilen bilelikde aşhanadaky uzyn stoluň üstüne köýnekleriň ülňülerini we täze satyn alnan matany goýdy. Liýa özüniň Iona bilen şenbe günki gizlin duşuşygy hakdaky pikirinden birneme ünsüni sowmak üçin, soňrak ejesiniň we öz etmeli öý işleri bilen meşgullanmak isledi. Indi ejesi tiz-tizden ýadaýar. Şol sebäpden hem öňkülerinden köpräk dynç almaly bolýar. Käwagt Liýa ejesi bilen gürrüň edende, Liji daýzasynyň köşeşdiriji sözlerini ýatlaýardy. Ol bu gürrüňi tötänden eşidipdi. Sebäbi ejesiniň ýatýan otagynyň gapysy çalaja açykdy. Şonda ejesi näme hakda gürrüň edipdi? Aýal höküminde süllerýän wagtyň tiz gelýändigi hakda. Liýanyň özi bu zatlara düşünmeýärdi. Ýöne ozal ejesini beýle ýadaw ýagdaýda hiç haçan görmändi. Onuň ýüzünde gasyn we tapdan düşme alamatyny duýmandy. Maňa gaýçyňy bersene diýip, Meri Ruf stoluň aňyrsynda oturan Annadan haýyş etdi. Seniňkä näme boldy? diýip, Anna gyzyklandy. Meniňki gaty kütelipdir diýip, Meri Ruf gaýçysyna seredip aýtdy. Sen ony ammara kakamyň ýanyna alyp bar. Ol çarha tutup berer diýip, Liýa maslahat berdi. Aşhana ejesi girdi. Gyzlar, azajyk wagtdan bu ýere Liziniň gelip, bize köýnekleri tikmäge kömek etjekdigini aýdypdymy? diýip, ol sorady. Belki, Lizi Seýdiniň deregine dükanda meniň ýerime işlär. Men bolsa, öz köýnegimi özüm tikjek diýip, Anna ýuwaşja sorady. Ýöne bu gün ol ýerde işlemek seniň gezegiň, Anna. Öz borjuňdan boýun towlamak gowy däl. Ejesi geçip, yralýan kürsüde oturdy. Anna burnuny ýygyrdy. Ýöne dükanda ýeke özüniň galmak islemeýändigi hakda ýekeje söz hem aýtmady. Birden Meri Ruf gözlerini uçganakladyp, gaty sesi bilen, Dükanda agşamlyk naharyna çenli Annanyň deregine men durmaga razy. Dogrym, men ol ýerde işlärdim. Eje, ýöne ejesi öz diýenini tutdy. Satdyk kädi az galdy. Şonuň üçin, meniň pikirimçe, Anna öz nobatyny durup bilýär. Arka tarapky ganatyň basgançagynyň jygyldysy eşidildi. Öýe Lizi daýza girdi. Hemmäňiziň gündiziňiz haýyrly bolsun! Dogruçyl kompaniýa näme kömek edip bilerin? diýip, ol aýtdy. Ejesi gyzlaryň ünsüni özüne çekjek bolup, elini ulady. Biçme we tikme bilen meşgullanyp başlamazyňyzdan öňürti, men size bir zat aýtjak. Goý, kimdir biri gidip, bu ýere Seýdini, özem tizräk, çagyrsyn. Meri Ruf ejesiniň tabşyrygyny ýerine ýetirmek üçin ylgady. Şol wagt Liýa ejesine adaty bolmadyk bir zadyň bolýandygyna, onuň durşuna öwşün atýandygyna üns berdi. Munuň ýaly ýeňil bolmadyk günde ol hemmelere nämäni habar bermek isleýärkä? Seýdi içeri giren badyna ejesi, Gyzlar, ýoldan gözüni aýyrman, gapyda durdy. Liýa bilen Anna ejesiniň aýagynyň ýanynda ýerleşdiler. Meri Ruf bolsa kellesini Seýdiniň egnine goýdy. Eje, näme boldy diýip, Meri Ruf sorady. Ida birazrak wagtlap, hoz agajyndan ýasalan yralýan kürsüde yranyp otyrdy. Soň hem saklandy-da, ellerini dyzlaryna goýup, hemmelere gözlerini aýlady. Ah, şeýle zady aýtmaly bolaryn diýip hiç haçan pikir etmändim. Ylaýta-da, şu wagt. Ol uludan demini aldy. Aý, bolýar-da, gyzlar. Tizara siziň uýaňyz ýa-da iniňiz dogulýar. Meri Ruf duýgularyň agdyklyk etmeginden ýaňa. çyrlady we şobada elleri bilen agzyny tutdy. Seýdi, aňry ýany bilen haýran galan ýaly boldy we çalaja agyrdy. Ümsüm bolan Anna Liýa bilen bile poluň üstünde otyrdy. Onuň ýüzünde düşnüksizlik ýazylgydy. Liýa bolsa, begendi. Onuň ýüregi şatlykly duýgudan doldy. Eje jan, nähili ajaýyp täzelik! Ol ejesiniň elini öz eline alyp, ony berk gysdy. Nähili şatlyk bolar! Haçan bolýar? diýip, Seýdi gaşyny çytyp sorady. Ýazyň ahyrlarynda, takmynan, maý aýlarynda, Anna sandyrap ýuwdundy we sesiniň gelenini duýdy. Kakam näme diýer? Ejesi başyny atdy. Men oňa düýn agşam aýtdym. Ol, Ol haýran galaýdy öýtýärin. Haýran galdy, ýöne göwni hoş boldumy? Liýa dilini ýuwdan ýaly bolup duran Lizi daýzasyna seredip sorady. Muňa öwrenişmek üçin wagt gerek diýip, ejesi aýtdy. Soň onuň gözlerinde ýaş ýyldyrady. Hawa, ýene ýedi aý bar diýip, Meri Ruf güýjünde baryny edip, Seýdini stoluň daşyndan özi bilen jig utansyny etmäge mejbur etjek boldy. Ýöne ol asla razy bolmady. Biz öz uýajygymyz bilen gezekli, gezegine oýnap bilerdik diýip, Anna teklip etdi. Ony gyz boljagyny kim aýtdy? Belki, ejem bilen kakamyň ogly bolar diýip, Liýa gürledi. Ýaşabersek göreris diýip, ejesi agzalylygy paýhas bilen böldi. Ýeri, indi eýsem, kimdir birine köýnek tikmäniň wagty bolmadymy? Soňky täzelik Liýany aşa begendirdi. Indi Iona bilen gizlin duşuşykdan başga-da, onuň ünsüni bölere zady boljak. Oňa Fanni Mast bilen ejesi ikisiniň hem çagasynyň boljagy oňa iň täsin zat ýaly bolup göründi. Ejesi muny hatda maşgalasyndan-da aýtman nähili uzak wagtlap saklapdyr. Liýa muny soramady. Meri Ruf bilen Liz daýzasynyň hoş gürrüňleri ony begendirdi. Anna, hemişekisi ýaly, ýuwaşady. Emma Seýdi ondan-da ümsüm boldy. Bu täsin zat bolup göründi. Belki, uly dogany, maşgalanyň ilkinji çagasy höküminde, çaganyň doguljagy bilen baglanyşykly sesleriň hemmesi ünjä goýandyr. Ýok-la, Liýa munuň ýaly pikirleri özünden kowdy. Ol Seýdini hiç haçan hem gabanjaň hasaplamaýardy. Belki, ol Deri bilen aýrylyşanyna gynanýandyr? Hawa, şeýle bolsa gerek. Mallaryny örüden alyp gelýän Ybraýym, depedäki ýodadan ammara tarap Liziniň duşup gelýänini gördi. Ol gyzlara tikin tikmäge kömek etmek üçin maşgala oturyşygyna barýar. Ida bu barada ony özleriniň ýazda dogurjak çagasy hakdaky täzelik bilen haýran galdyrandan soň, oňa düýn agşam aýtdy. Özem uklamazyň öň ýanynda aýtdy. Aýaly munuň ýaly tolgundyryjy täzelikden soň, nädip ol ýatyp biler diýip pikir etdikä? Umuman-a, ol uklady. Ýöne diňe iki sagatdan ýa-da şoňa golaý wagtdan, hemme zat hakda gowuja pikirlenenden soň uklady. Ol esasy hem, özüne demirçiniň soňky aýdym aýtma çäresinde Liýanyň Getden ýüz öwürendigi hakda beren gürrüňiniň üstünde oýlandy. Ybraýym, elbetde, eger ogly bolmasa, goý, giç doglan bolanda-da, ogly bolmadyk ýagdaýda hem özüniň mirasdar baradaky meselesiniň howada asylyp durjakdygyna düşünýärdi. Idanyň özüniň hem şol ogly dogurmak isleýärdi. Reb Hudaý, gökdäki Ata, gyzlardan soň oňa rehim etmek islemeýärmikä? Bu oýun iş däldi. Saman şlýapasyny çykaran wagtynda, Ybraýym tötänden kellesiniň derisini sypjyrtdy. Ol özüniň adatdaky köp fermer bolup bilmejekdigine ynanýardy. Sebäbi soňky döwürlerde barometr her gezek aşak düşende, gury agyry özüniň bardygyny bildirýärdi. Arkasy-da öňkülerinden güýçli agyrýardy. Ybraýym yzyna öwrülip, özüni tolgunmazlyga yryp, yzyna ammara tarap ugrady. Eger birden ýene bir gyz bolaýsa näme? Şonuň üçin häzir Liýany sagdyn pikire öwrüp, Geýt demirçiniň özi üçin iň gowy ýigitdigine ynandyrmak hemmesinden-de köpräk maksada okgunlylyk boljakdy. Mundan başga-da, Ybraýym Liýa Iona bilen duşmagy gadagan edip bilmeýärdi. Şonuň üçin ol nälidir bir aýlawly ýol tapmagy, gözlemegiň gerekdigine ynanýardy. Hawa, ol şeýle edip biler we eder. Ertiriň özünde, irki sagym wagtynda Liýa bilen ýüzbe-ýüz gürleşmek gerek. Aýdylyşy ýaly, erkek bilen erkek ýaly gürleşmeli. Çaý içilenden soň, käseler bilen tarelkalar stoluň üstünden aýrylyp, ýuwlup hem guradylandan soň, Ida Fanny Masta hat ýazmaga başlady. Ondan Enna. geýimlerden we beýleki zatlardan ilkinji nobatda nämäniň gerekdigini soramaly. Munuň üçin bary-ýogy birnäçe minut gerek boldy, ýöne kagyzyň ýüzünde entek ýeriň köplügi sebäpli, Ida täzeligi Fanni bilen hem paýlaşmakçy boldy. Men bu barada saňa myhmançylyga baranymyzda ýüzbe-ýüz aýtmak isleýärdim, ýöne haçan şeýle boljagyny bilmeýärin. Şol sebäpden hem häzir aýtjak. Ýöne birazrak wagtlap, köpräk wagtlap muny hiç kime aýtma. Ybraýym ikimiz maý aýynyň ikinji ýarymlarynda çagamyzyň bolaryna garaşýarys. Şeýlelikde, biziň çagalarymyz deň-duşlar bolýarlar. Ýöne bary-ýogy birnäçe günlük tapawut bilen. Ine, görýärsiňmi? Ha-ha, seniň habaryňa sabyrsyzlyk bilen garaşýaryn. Mesihdaky söýgi bilen dogan oglan uýaň Ida. Haty gaýtadan okandan soň, Ida ýatyk daşlary we stoluň üstüne örtülýän örtgülere keşde çekmek ýa-da Ennä gerek zatlary taýýarlamak bilen meşgullanandan özüniň geljekki çagasynyň zatlaryny höwes bilen taýýarlamak isleýänine düşündi. Ýakyn geljekde öz çagasynyň dünýä injekdiginiň hakykylygy hem kem-kemden Idany gurşap aldy. Özüniň gutulgysyzlygy bilen ýesir etdi we ýüregini şatlykdan doldurdy. Düýnküden soň hiç hili gözýaş bolmaly däl. Indi ol, eger öz ygtyýarynda bolaýanda-da, wagty yzyna öwürmek islemedi. Ida, beýle bir tiz wagtda bolmasa-da, özüniň çaga garaşýanyny aýdan wagtyndakysy ýaly şatlygy duýar diýip umyt etdi. Hemme zadyň öz wagty bar. Ertesi gün ertir bilen entek ýarym ukuda bolan Liýa sygyr sagynda oturýan oturgyjynda oturyp, sagyma başlamazyndan öňürti, Bes atly sygyrynyň ýelnini sypalaýarka, kakasy onuň ýanyna gelip, Rozini sagmaga kömek etjekdigini aýtdy. Liýa şobada nämäniň nämedigine düşündi. Bir zadyň bolany anykdy. Şeýle-de bolsa, ol özüni düýbünden gyzyklandyrmaýan demirçi Get hakda kakasy ýene gürrüň açsa, özüniň ertir garaňky düşenden soň Ebertsleriň öýüniň uzak çetindäki otlukda Iona Mas bilen duşuşygynyň boljakdygy hakda dil ýarmajagyna özüne söz berdi. Syzgyrlygy Liýa indi öz syryny has-da berk gizlemelidigini aýtdy. Liýa Bessini sagyp başlan wagtynda, kakasy öz eli bilen ýasan oturyşjagazynyň üstünde otyrdy. Jürt! Jürt! Roziniň ýagly süýdüniň sesi entek boş bolan bedräniň diwaryna baryp degenine ýaňlandy. Bilýärsiňmi, men bu meseläni galdyrmak islemedim. Ýöne sen garşy çykyp durmarsyň-la? diýip, Ybraýym sorady. Liýa ýylgyrdy. Kaka, sen näme hakda gürrüň etýärsiň? Aý, bolýar-da, aýtsana, saňa birinji aýdym aýtma çäresi ýaradymy? Liýa çalaja eginlerini gysdy. Ol öz syryny bildirmez ýaly, aşa seresap boldy. Ol ýerde hezil boldy. Dogrudanam, hezil boldy diýip, Liýa aýtdy. Sen ol ýerde biziňkilerden kimdir birine duş geldiňmi? Men öz ýygnak okrugymyzy göz öňünde tutýaryn diýip, kakasy jikme-jik aýtdy. Maglumatlary inçeldip, kakasy örän janypkeşlik bilen zähmet çekdi. Ýöne Liýa şaşka oýnuny oýnady. Hawa, men ol ýerde birnäçe oglanlara duş geldim. Bir pursatlyk ümsümlik höküm sürdi. Bu ümsümligi süýtden dolup barýan iki bedräniň sesi bozdy. Onuň eýýäm Runşpringisiniň başlananyny gaty gowy bilse-de, kakasy oňa näme üçin beýle soraglary berýärkä? Ol demirçi Gediň haýyşy boýunça beýle inçeden gyzyklanýarmyka? Ol kakasyna birneme kömek etmek isledi. Aýdym aýtma çäresinde Ged öz uýasy bilen oturdy diýip, Liýa aýtdy. Soň hem sözüniň üstüni ýetirdi. Biz ady ikimiz çäräniň dowamynda bile oturdyk. Be, hatda şeýle-de boldumy? Biz köp wagtlap bile oturdyk. Liýa Gediň uýasynyň öýüne dogany bilen gaýtman, başga oglan bilen gaýdanyny aýtmady. Kakasyna şol aýdym aýtma çäresi hakda aýtmak bolýan zatlar şulardy. Bolany, kimiň kim bilen gyzyklanýandygyny aýtmak gelşiksizlik hasaplanylýardy. Ondan başga-da, kakasy çenden-aşa soraýanlardan däldi. Sen bu çärede Geýt demirçi bilen gepleşip bildiňmi? Bu sorag ony haýran galdyrdy. Kaka, meniň serhetleriň hemmesinden geçýändigimi aýtjak bolýarsyň. Liýa, meniň seň bilen Piçiniň ogluna uly umyt baglaýanymy sen bilýärsiň-ä? Sen muny men özümi bilelim bäri aýtýarsyň. Ýöne men başga birini söýýärin we hemişe söýüpdim diýip, Liýa dil ýardy. Şol wagt sygyr sagyp oturan kakasy tas düwnüpdi. Eýsem, meniň örän bagtlydygym seniň üçin wajyp dälmi? diýip, Liýa sorady. Seniň ejeň bilen bagtly bolşuň ýaly. Dymyşlyk. Kaka, Liýa, men asla bilemok. Sen gynandyňmy? Kakasy sygyr sagmasyny bes etdi. Ýöne ýerinden turman, sygryň arka tarapyndan Liýanyň gözüne seretdi. Paýhasly bolmaga çalyş, ýagny, mende hiç hili saýlaw ýokmy? Sen, edil öz ejeň ýaly gürleýärsiň. Bagyşla, kaka. Hawa, näme? Gel, şu barada gürrüň etmäli diýip, Liýa, Rozi ýene kakasynyň mährem ýüzüni ýapanda, ýuwaşjadan haýyş etdi. Wah, ol kakasynyň göwnüne gaty erbet degdi-dä. Ol onuň ýüzüni görmek näderejede gaýgylanandygyny görmek isledi. Ahyrsoňy, kakasy söze başlady. Şeýle-de bolsa, sen entäk durmuşa çykmadyk gyz bolanyň üçin, men umydymdan el çekmerin. Liýa näme diýjegini bilmedi. Şonuň üçin diňe uludan demini aldy. Kakasynyň pikirini üýtgetmäge hiç hili mümkinçilik ýok ýaly bolup göründi. Iň bolmanda, şu wagt, ýöne wagt geler, ol Iona Mastyň kömegi bilen şeýle edip biler. Hakykaty aýtsak, Seýdi, belli bolşy ýaly, ejesiniň göwrelidigine şatlandy. Bu täzelik ony başga alada etmäge mejbur etdi. Ýöne indi welin, ulularyňky ýaly pikir edenden soň, hemme zadyň pikir edişinden gowy bolýandygyna bütin alada ejesiniň we onuň giçki çagasynyň daşynda edilýärdi. Seýdiniň jenaýaty bolsa kölegede galýar. Onda ejesiniň arkasynda gizlenme mümkinçiligi peýda boldy. Bu wagt ol ýüreginiň astynda göterip ýören çagasyna aýratyn mähir duýup başlady. Derek çaga hakda nähili ýigrenç bilen gürläpdi. Ol ogluň öz kakasyndan, adamlaryň saglygynyň aladasyny etýän oba lukmanyndan nädip beýle tapawutlanyp bilýändigine düşünip bilmedi. Seýdi Deregiň ene-atasynyň ýylyrýan ýüzüni ýada saldy. Näli gowy adamlar. Olar ony ömründe birinji gezek görýän bolsalar-da, öýe içeri çagyrdylar. Pikirinde şol eýmenç gijäniň wakalaryna dolananda, ol bolan zada ynanyp bilmedi. Seýdiniň ýoluň gyrasyndaky dükanda işlemeli gezegi geldi. Wagty tamamlananda, ol dükany hiç haçan arz etmeýän Anna şatlyk bilen berdi. Ýöne burnunyň ujunyň çalaja gymyldaýanyndan we kirpikleriniň sandyraýanyndan Annanyň bu ýerde elgiçer alyjylar bilen ýeke galmak islemeýändigi bildirip durdy. Ejemiň aýdan zadyny ýatdan çykarma diýip, Seýdi gidip barşyna aýtdy. Eger hemme zady satyp gutarsaň, ol seni indiki ýaza çenli dükanda işlemekden azat etýär. Onuň aýdan zadyny eşitdim diýip, Anna gaýgyly aýtdy. Bolýar, gezelenç etjek. Eger kimdir biri meniň nirededigimi bilmek islese, men Daşdeşen howzunyň başynda. Ol muny geçen gezek alyjylar üçin ýazgy galdyryp, dükandan gideni sebäpli, ejesi bilen kakasynyň oňa gowja temmi berendigi üçin aýtdy. Şol wagt Deriniň ýanynda bolmak üçin islendik zada çydam etmäge taýar bolan bolsa-da, oňa hakyky jezany beripdirler. Indi näme, ol gijelerine Noýemin Kaufman bilen gaýyp bolup gitmeden başlap, hemme zady başgaça ederdi. Şular sebäpli, olaryň ikisinde-de diňe tolgunmalar bilen kynçylyklar bar. Şol zerarly hem, eger ýygnaga girmäge howlukmasa, Noýemine näme boljagynyň bellisi ýok. Ejeme aşhanada kömek etse, gowy bolardy diýip, Anna doganynyň yzyndan gürledi. Ýöne şeýdi-de, ol ýoda bilen gidip, soň hem arkasyny günüň gyzgyn şöhleleriniň gyzdyrýanyny duýanda, piçileriň fermasyna tarap sowlanyna asla howlukmady. Ýöne şemal sergindi. Bu güýzüň ilkinji alamatydy. Ol howza demirçiniň öýüniň, ammarynyň, örüsiniň üsti bilen geçip, gursagyny dolduryp dem alyp we ellerini aýlap gitdi. Bu agşam ol şol ýerde kimdir biri bilen duşuşmaga garaşmady. Ada bilen Dorko, häzir Meri Ruf, Liýa hem ejesi ýaly, ýekşenbä nahar taýýarlaýardylar. Gedeon ussahanada kakasyna kömek etýän bolsa gerek. Fermerçilik işi Seýdini az gyzyklandyrýardy. Demirçilik işi welin, asla gyzyklandyranokdy. Belki, şonuň üçin ol gijelerine Englşir oglanlar bilen näz-kerişme edişmek üçin anna günleri Strasburga gaçyp gidendir. Ol özüni bileli bäri, adaty fermere durmuşa çykmagy arzuw etmändir. Başlangyç mekdepden bäri şeýledi. Ýöne ol amişleriň ýygnagynda galmak bilen näme bil baglap bilsin? Daşdeşen howzunyň ýanynda hiç kim ýokdy. Bu Seýdini örän begendirdi. Ol gyşaran talyň astyndaky büdür-südür hem sowuk ýerde oturdy. Bu ýerde oýnapdylar we demirçi Gediň gurbaga çagasyny tutmak üçin çümmüşini synlaýardylar. Häzir bolsa garamtyl suwa seredip oturyşyna, ol öz düşen ýagdaýynda wagtyň geçmegi bilen öz çagasyna gowy ene bolmakdan başga nämä bil baglap we daýanyp boljakdygy hakdaky soraglary özüne berdi. Ol hakykatdanam, okgeçmez tokaýlykda azaşdy. Şonuň üçin özünde bolan zatlaryň hemmesine diňe özi günäkär. Seýdi kellesini dyzynyň üstüne goýdy. Şol wagt onuň kellesine öz durmuşynda bolan erbet zatlaryň hemmesine toba etmegiň gerekdigi baradaky pikir girdi. Bu pikir ony dişini gysmaga mejbur etdi. Ýöne şonda ol tabyn däldi-de, has takygy, gaharlydy. Ol indi deri bilen hiç hili dahillylykda bolmak islemeýär we bagtygara awçy öýüniň özleriniň ençe gijeleri geçiren ýeriniň bosagasyndan hem ätlemez. Indi ol ýabany jandarlary awlaýan awçylaryň baryp, şol köneje kümäni agaçma-agaç aýyrmaklaryny näl isleýärdi. Awçylyk möwsümi bir aýdan soň başlanýar. Ýatlamalar onda titreme döretdi. Oňa tokaýda garaşýan howplar hakda gürrüň berende, Derri onuň özüne bil baglap biljekdigini aýdypdy. Näme üçin ol beýle ynanjaň bolduka? Şeýle akmak! Çaga ýeňil bolar ýaly we onuň ösmegine hiç zat päsgel bermez ýaly, güýjünde baryny edip gygyryp, içki dartgynlylygyny çykaryp bolýany nähili gynandyryjy zat! Şu ýerde hem Seýdi özüniň gaty erbet samsyk herekedi etýänine düşündi. Oňa gowuja ukusyny almak, köpräk gök önümleri hem miwe iýmek we sagdyn çaga, ogul ýa-da gyz, dünýä indirmek gerek. Çaga dogulmazyndan öň, onuň aladasyny nädip gowuja etmelidigini bilmeýäni sebäpli, geçen çarşenbe günde ol Marian Piçi köýneklik mata saýlaýança, Strasburg kitaphanasyna gyssanmaç baryp geldi. Mundan soň, ol Seýdiniň öz uýalary üçin köýneklik matany nireden alanyny asla bilmeýän Mariamdan arabanyň oturgyjynyň astynda gizledi. Birden onuň kellesine pikir geldi. Çaganyň sagdyn dogulmagy üçin, oňa ejesini synlamak gerek. Ejesi näme iýse, ol hem şony iýmeli. Näme etse, şony etmeli. Görsene, onuň çagasy bilen ejesiniň çagasy edil bir ýatgydan çykan ýaly bolup ulalýarlar. Heý, bu täsin zat dälmi? Seýdi ýerinden turdy-da, howzuň kenarynda aýlandy. Soň hem özüne tarap ylgap gelýän Gediň nemes owçarkasyny görüp, Gel, Prissi, meniň ýanyma gel, gyzjagaz diýip, nähili hem bolsa bir ýoldaşyň tapylanyna begenip gygyrdy. It ýanyna ylgap gelenden soň, Seýdi eglip, onuň gulaklaryny oýnady. Gedeonyň aýtmagyna görä, bu mylakatlylyk ite ýaraýar. Sen öz çagajyklaryňdan nädip gaçyp gidip bilýärsiň? diýip, Seýdi pyşyrdady. Öz güjükleriň ýatan keteginden uzak bolan bu ýerde saňa näme gerek? Frissi edil özüniň bu ýerde azajyk ylgap bilmeýändigini soramak isleýän ýaly akylly gözleri bilen oňa seretdi. Onda näme, ýör meniň bilen. Şeýdip, Seýdi özüniň dilsiz jorasy Firsi bilen howlukman howzuň garşydaş kenaryna çenli ýörediler. Göge seredende, Seýdi özüniň günäleriniň hemmesi üçin Gudratygüýçli Hudaýyň ony nähili jezalandyryp bilýän ekendigi hakda pikirlendi. Käwagt ol kakasynyň ýygy-ýygydan rimlilerden okaýan aýadyny ýada salýardy, Hemme zatlaryň Hudaýy, söýýänleriň, Onuň islegi boýunça çagyrylanlaryň bähbidi üçin işleýänini biz bilýäris. Seýdi Hudaýa wepaly bolmady. Azajygam wepaly bolmady. Ýogsam, munuň ýaly erbet ýagdaýa düşmezdi. Onuň islegi boýunça çagyrylan bolsa-da, ol bilip, hatda suwda çokundyrylandan soň hem günä etdi. Eger muny ruhy çopan Ýezer bilen bolsa, onda oňa öz güýjüniň ýetýän zatlaryny, onda-da tizräk, düzetmegi maslahat bererdi. Bolýar, ruhy çopanyň we diakonlaryň öňünde toba etmek bir zatdy. Ýöne olar öýlerine barýarlar-da, onuň masgaraçylygy hakda aýallaryna gürrüň berýärler. Olar hem oturyşyklarda gybat edişip, beýle gürrüňi bütin ýygnaga ýaýratýarlar. Gybat ýaýrar-da, onuň özüne haçan hem bolsa bir wagt durmuşa çykmaga päsgel berer. Liýa bilen ekizleriň hem abraýyny düşürer. Başga bir tarapdan, onuň garny tegelenende, doganlaryň öňlerinde toba edeniň näme manysy bolýar? Eýmenç hakykat göze görnüp durar. Indi, Seýdi näme etjegini asla bilmedi. Nämä ynanjagyny hem düşünmedi. On dokuzynjy bap. Iona atyna gamçy basdy. Ol Liýa bilen gürleşmäge howlugyp, sabry ýetenokdy. Ol şol ýatda galan birinji aýdym aýtma çäresinden soň, özüni öýüne ugratsa bolýandygyny soranda, Liýanyň tyllasow, tegmilli gara gözleri uçganaklady. Hawa, bu gaty gowy bolardy diýip, Liýa jogap beripdi. Iona bolsa, şol wagt özüne güýjüň gelenini duýup, aty bilen arabasyna tarap okdurylypdy. Indi ol depelerden geçenden soň, Ybraýymyň atyzlaryndaky däneleri Günüň soňky şöhleleriniň ýalpyldaýandygyny görüp bildi. Hasylyň ýarysy diýen ýaly ýygnanypdyr. Eger Iona kakasyna käbirleriniň beýikligi 20 puta ýeten alma agaçlaryny gyrkmaga kömek etmedik bolsa, Ybraýyma öz kömegini teklip edip bilerdi. Bu hysyrdyly işdi. Bütin bir işçi gününi alýar. Şeýle-de bolsa, häzir gaýrat edip, bu işi ilkinji gara çenli edip gutaranyň gowy. Ewersileriň giň otluk meýdanynyň awtomobil ýoly bilen serhetleşýän ýerine baryp ýetenden soň, Iona atyny saklady-da, ýoluň beýleki tarapyna geçdi. Ol özüniň bejeren täze enjam tagtasyna we gural goýýan gutusyna seretdi. Ol muny öz arabasy Liýa ýarar we ol ony juda üýtgeşik hasaplama diýen umyt bilen bejeripdi. Dogrusyny aýtsak, öz atynyň açyk arabasyny şeýle çalt ýöretýäni oňa aýratyn ýaraýardy. Umuman, hemme zat aýdym aýtma çäresinden soň ýa-da gerek bolan wagtynda haýsy hem bolsa başga bir ýerden Liýa öýüne gaýdyp gelmek ýarar ýaly edilip oýlanyp tapylypdy. Öwşün atyp duran gara arabadan böküp düşdi-de, ol Liýanyň ýoluna seredip başlady. Ýöne ilki Liýa Ebersleriň öýündäki iň soňky çyra sönenden soň, giç agşam duşuşmagy teklip etdi. Emma Liýa onuň ýanyna ondan öňräk hem otluk meýdançanyň aňry tarapyna baryp biljekdigini aýdypdy. Has giçki duşuşyk Liýada biynjalyk döretýärdi. Bu anyk görnüp durdy. Ýöne munuň näme üçindigine Iona asla düşünip bilmeýärdi. Galyberse-de, ertir azat, ýekşenbedi. Şonuň üçin ýaş oglanlar hem gyzlar ukusyny arkaýyn alyp bilýärdiler. Ýa-da oňa beýle giç wagtda gezmegi Ybraýym gadagan etdimikä? Iona ilkibaşdan özi babatda gowy täsir galdyrmak isledi. Ol, eger Liýa özüniň kim bilen duşýandygy baradaky syryny açan bolan ýagdaýynda, söýýän gyzynyň kakasyny gaharlandyrmak islemedi. Ýöne Liýa onuň adyny aýtman gizlin saklapdyr. Iona batyp barýan Günüň tylla şöhlelerine guwanyp durşuna, atynyň gulagyna bir zat pyşyrdady. Şol arada onuň pikire batan nazary Ebersleriň öýüniň öňündäki otluk depeleriň üstünden aýlanyp, oňa degip duran ýeriniň üstünden geçdi. Ybraýymyň Liýany demirçi Gedeon bilen nika baglary arkaly birikdirmek isleýändigi baradaky gürrüňler onuň gulagyna baryp ýetipdi. Iona gürrüňlere ynanmady-da, olary boş gybat hasaplady. Sebäbi ol Ybraýymy sagdyn pikirli adam hasaplaýardy. Gep Liýany ýanýoldaş saýlamaklyga baryp ýetende, elbetde, ol soňky sözi Liýa berer. Iona bu gün agşam Liýa bilen düşünişmäge umyt baglady we onuň üçin ýakymly garaşylmadyk sowgat taýýarlady. Olar derrew Ionanyň ejesi tarapdan bolan durmuşa çykan dogan oglan uýasynyň öýüne gitýärler. Enni bilen onuň geljekki adamsy hem soňrak pirog bilen buzaýmak äwiriljek wagtynda ol ýere barýarlar. Ýeliň ýeňiljek öwüsmesinden ýaňa şahalaryň ýapraklary ygşyldaşdy. Şol sebäpden hem Iona ine diýmän gelmeli bolan Diýanyň ýoluna has-da ünsli seretdi. Bir ýerde durmaga sabry ýetmän, ol ýarym ýolda Liýany garşy almak üçin otluk meýdanyň üsti bilen aşaklygyna ýöredi. Ine-de, ol Iona gara saçlary gizläp duran ak başgaby. we eger gözleri aldamadyk bolsa, şatlykly ýylgyryşy hem gördi. Bu senmi, Liýa diýip, ol uzakdan gygyrdy. Salam, Iona diýip, Liýa hem seslendi. Iona oňa elini uzatdy. Soň olar ýoluň gyrasynda duran arabanyň ýanyna ugradylar. Liýany araba mündürenden soň, Iona onuň araba sürüjiniň çep tarapynda oturaryna garaşdy. Soň hem baginiň daşyndan aýlanyp, arabaçynyň oturýan ýerine beýleki tarapdan böküp mündi. Araba Jortaun Roudyň ugry bilen giden wagtynyň dowamynda olar gürrüň edip gitdiler. Liýa bilen joşgunly gürrüň etmegiň özüne nähili ýaraýandygyna Iona ýene bir gezek haýran galdy. Gysgajyk dymyşlyk ara düşende, ol, Seniň bu gün agşam kim bilen gezelenç etjegiňi kakaň bilýärmi diýip, sorady. Ýok, men oňa aýtmadym. Özlerinde bu günki gezelenç üçin näçeräk wagtyň bardygyny bilmek üçin, Iona, sen irräk, aýdaly, ýary gijeden öňräk gitmekçimi? Gowusy, on bire golaýrak diýip, Liýa jogap berdi. Sen garşy dälmi? Özleriniň duşuşyk wagtyny gysgaltmak baradaky pikiriň özi Iona üçin ýigrenji bolup göründi. Sebäbi indiki gezek olar diňe indiki ýekşenbe günki aýdym aýtma çäresinde, onda-da eger Liýa ýene onuň bilen bile öýüne gaýtmak islese, görşüp bilýärler. Bolýar, men seni öýüňe irräk alyp giderin diýip, birazajyk pikirlenenden soň, Iona razy boldy. Öz garyndaşlarynyň öýüne tarap ugranda, Iona, Liýa bilen kim bilmeşek oýnamakçy boldy. Sen biziň nirä barýanymyzy bilýärsiňmi? Kimdir biriniňkä, myhmançylygamy? Billi, men ol maşgalany tanaýarynmy? Siz birnäçe ýyl mundan ozal, ullakan maşgala üýşmeleňde duşduňyz diýip, Iona öz oýlap tapan zadyna monça bolup aýdyp başlady. Ol ýerde ejemiň Oreşnikow çöketligindäki daşky garyndaşlary hem bardy. Hä, indi ýadyma düşýär. Hany, pikirlenmäni goý. Ol söz saýlamak üçin dymdy. Olar ýaş çatynjalar bolsa gerek. Takyk aýtsak, olar iki ýyl mundan ozal durmuş gurdular diýip, Iona Liýanyň derrew biljegine ynamly bol aýtdy. Meniň pikirimçe, men olary tanaýaryn. Olar Benni we Amanda Sok. Dogry, ýöne ýene bir gyzyklyrak bir zat bar diýip, Iona indiki sözleri has-da syrly bolup eşidiler ýaly, sesini ýuwaşadyp aýtdy. Ol ýere başga-da bir jübüt gelýär. Kimdigini bilip bilermiň? Olar gelinlik bilen giýewmi ýa-da maşgala jübütimi? Liýanyň ugur tapyjylygyna haýran galan Iona, Gelinlik bilen giýew diýdi. Liýa tertip boýunça gyzlaryň we ýigitleriň atlaryny aýdyp başlady. Bekki Lap bilen Iona Eşmi, Meri Enni Glik bilen Iýeseý Stolfusmy? Ýene azajyk kömek berilmegini isleýärmiň? diýip, ahyrsoňunda Iona sorady. Diňe ýekejesini, özem uly bolmasyn, bolýarmy? Iona oňa tarap egildi. Munuň üçin bahana bolany gowy boldy. Gyýawyň familiýasy aýdym aýtmak sözi bilen rifmlaşýar. Liýa bir pursatlyk dymyp durdy-da, Indi men bilýärin. Biz seniň doganyň Enni hem onuň ýigidi Nafanail King bilen duşýarys. Iona uzak garyşdyran jogaby eşidenden soň, Liýany gujaklap, ony mylaýymlyk bilen özüne çekdi. Sen dogry aýtýarsyň, meniň eziz Liýam diýip, ol aýtdy-da, Liýanyň ýaňagyndan ogşady. Ýylyň şu döwründe tegelenip hem saralyp duran güýzki aýy asmanda gündogar tarapdan haýallyk bilen ýüzüp barýardy. Liýa ony görkezip, aýy görende, özüniň gepleme ukybyny ýitirýänini aýtdy. Gowy, Liýanyň bu sözlerini eşitmeklik Ion üçin ýakymly boldy. Ol Liýanyň jogabyny edil öňünden bilen ýalydy. Liýa hut şunuň ýaly hem duýmalydy. Indi onda özleriniň aşyk-magşuklar hökmünde geçiren ilkinji agşamyny ýatlar ýaly we bu hakda agtyklaryna gürrüň berer ýaly zady bar. Giçki sapar gülki, degişme we gürrüňler bilen bellenildi. Agşamyň ahyrynda bolsa, öý eýeleri myhmanlara şokoladly pirog bilen wanilli buzgaýmak hödür etdiler. Anna bilen Niýanyň pikiriçe, bu pirog özleriniň ömründe dadyp gören piroglarynyň iň gowusy. Öz dogany bilen Liýanyň gowy gatnaşykda bolany görmeklik Iona has-da ýakymly boldy. Iona bilen gürleşip oturyşyna, Nafanail King gyzlar eşitmez ýaly pyşyrdy bilen gürlemäge başlady-da, bu iki jübütiň toýy bir günde etse boljakdygyny aýtdy. Bu teklip Ionany biynjalyk etdi. Siziň toýuňyza üç hepdä golaý wagt galdy, Nafanail, men bolsa. Liýa ýaňy söz aýdyp başladym. Şonuň üçin munuň beýle boljagy gümandadyr diýip, ol düşündirdi. Munuň ýaly gürrüňden soň, Iona gaýdyp bu tema dolanmady we özüniň garaşylmadyk teklibi bilen Liýany gorkuzjagyna doly ynanýardy. Liýany bolmasa-da, Ybraýymy gorkuzjagy anykdy. Wagtyň geçmegi bilen, Iona özüniň gyzyna Ionanyň Liýa hakda aýdyp bilşi ýaly, onuň hasylynyň iň gowusyna mynasypdygyny Ybraýyma subut etmäge çalşar. Iona Liýany öýüne iň uzak ýoldan alyp gitdi. Sebäbi sagat ýaňy ondan 25 minut işläpdi. Ýekelikde bolmaga birgiden wagt bar. Saňa ýaradymy? diýip, Iona sorady. Eý, Taňrym, örän, örän sag bol, Iona. Enni bilen Nafanail-de ýarandyr diýip pikir etýärin. Hawa, elbetde, seniň doganyň bilen ýakyndan tanyşmak maňa örän ýakymly boldy. Enni dördümiziň ýene bir gezek duşsak gowy boljakdygyny aýtmagy haýyş etdi. Haçan hem bolsa bir gün. Bu barada Nafanail näme pikir etýär? Gowy, olam biziň bilen ýakyndan gatnaşmak isleýär. Mundan soň, Iona ýüregini bire baglap, indiki aýdym aýtma çäresinden soň, özi bilen öýüne gaýtmaga razy boljakdygyny Liýadan sorady. Näme üçin gaýtmaly dälmiş, Iona? Onuň duýgularynyň çuňlugy ajaýyp Liýa kem-kemden açylsyn. Galyberse-de, bu anyk jübüt hökmünde bu olaryň ilkinji duşugydy. Asudalykdan we ümsümlikden agşamyň goňur agajynyň ýakymly ysy bilen garyşan serginliginden lezzet alyp, ol Liýanyň elinden tutdy-da, Eberslerň öýüne çenli rahat gürleşip hem gülşüp ýetýänçäler goýbermedi. Olara bile bolmak nähili ýaraýardy. Indi Liýa Ionadan özüni öýe on birde getirmegi haýyş edenine gynandy. Bu soňky sagatdaky ýaly oňa hiç haçanam gowy bolmandygyna Hudaý şaýatdy. Gijeki asmandan özlerine seredip duran Aýyň ýagtysyna açyk arabada olar nähili gowy gezelenç etdiler. Olar joşgunly gürrüň edenlerinde, Liýanyň eli Ionanyň elindedi. Soňky aýdym aýtma çäresinden bäri Liýa şunuň ýaly gije barada her gün arzuw etýärdi. Eýsem, ol Ionadan aýryşmagyň beýle gaýgyly boljakdygyny ol öňden görüp, öňden duýup, öňden bilipmidi? At olary Ebertsleriň öýüne derrew alyp bardy. Ine, olar Piçileriň fermasyndan geçdiler. Soň Liýa öz kakasynyň uzakdaky mekgejöwen atyzyny hem gördi. Kakasy öz söýgüli gyzynyň nähili bagtlydygyny bir bilsedi. Eý, Taňrym, men indiki duşuşyga çenli nädip oňaýyn? Maňa diňe günleri sanaýmak galýar, diýip, Iona aýtdy. Bary-ýogy bir hepde bilen bir gün, dogrumy? Liýa öz elini Ionanyň çalaja gysýanyny duýdy. Bu günleriň hemmesinde men işlerim bilen bagda işleýärin. Bu örän hysyrdyly iş. Menem ejem bilen banka gaplama işlerini etýärin we kakama howludaky işleri etmäge kömekleşýärin. Liýa öz ejesiniň hem Ionanyň ejesi ýaly çaga garaşýanyny aýdyp durmady. Goý, hemme zat öz bolşuna galsyn. Bu täzeligi ejesiniň özi habar berer. Biziň ikimiziňem işimiz başymyzdan agdyk bolar. Wagt hem tiz geçer, dogrumy diýip, Iona sorady. Liýa başyny atdy. Ýöne şu agşama garaşanda, sagatlaryň nähili haýal süýrenip geçendigini ýada salanda, munuň juda bir beýle däldigine düşündi. Birden olaryň ikisem biri-biri bilen aýralygy ýüreklerine ýakyn alsalar näme? Ol oňa durmuşa çykýança, Iona näçe ýyllap garaşmaly bolar? Hoşlaşmaly wagt gelende, Iona howlukmaçlyk bilen, ýöne bir hili oňaýsyzlyk bilen Liýany gujaklady. Elbetde, Liýa oňa dodagyňdan ogşamaga asla rugsat bermezdi. Ol muny şu wagt duýdy. Iona-da, garaýşyndan çen tutsaň, şeýledi. Liýa, şeýle bolsa gowy boljakdygyny bilýärdi. Ejesi oňa öwredipdi ahyry, Dodagyň posasyny toýa çenli gorap sakla. Hudaý seniň bilen, Liýa diýip, Iona gürledi-de, onuň elini çalaja gysdy. Seniň bilenem, Liýa öýüne çenli indi özüniň gidip biljekdigini aýtsa-da, Iona ony eşitmedik ýalydy. Ol atyny daňmak üçin Liýanyň elini goýberdi. Soň hem otluk meýdanyň içi bilen aşaklygyna ýöräp, ammar tarapa alyp gitdi. Iona üçin onuň elinden tutmaga, Liýa üçin bolsa, eýýäm onuň mylaýym barmaklaryny küýsemeklige we ýylgyrmaga ýene bir bahana boldy. Şu ýerde olar ýene Liýany mydama kakasy bilen howluda işländigi we erkegiň işiniň onuň üçin. endige öwrülen iş bolup galandygy hakda gürrüň etdiler. Meniň pikirimçe, ejem bilen kakam şeýdä, öz wagtynda orta mekdepde okamaga rugsat berenine ökünendikleri sebäpli şeýle boldy. Ýogsam, olar on bäş ýaşa ýetende, öýde zähmet terbiýesini bermäge rugsat alyp bilýärdiler, diýip, Li aýtdy. Bu gün ol öz doganynyň adyny tutmaga utandy. Birden okrugdaky gürrüňler Iona baryp ýeten bolsa näme? Onuň Seýdiniň ýeňilkelelik bilen geçiren Runspringisi hakda eşiden bolmagy ahmaldy. Ine, şonuň üçin men sekizinji klasy tamamlanymda diýip, Liýa sözüni dowam etdirdi. Kakam tutanýerlilik edip, men özi bilen işlemegi dowam etdirerim ýaly, meni öýde galdyrmagy makul bildi. Iona saklandy. Bagyşla, meniň saňa juda nebsim agyrýar. Liýa, sen diňe mekdebe gitmezlik üçin erkek kişiniň işini etmeli bolýarsyň. Men garşy bolmadym. Biz kakam ikimiz umumy dil tapýarys. Şu wagta çenli, dogrymy aýtýaryn, men aýal maşgalanyň işi däl-de, aýallaryň ýaňramalary biynjalyk etýärdi, diýip, Liýa boýun aldy. Onda näme? diýip, ýokardan aşaklygyna seredende, Iona Aýyň ýagtysyna Liýanyň özüne seretýänini gördi. Aý, men bilemok, men hiç haçan özümi aýallaryň arasynda bolmak üçin ýaradylan höküminde duýmandym. Men, dogrudanam aýallary gowy görmeýärdim. Aslynda ol özüni hiç haçan aýallar ýaly gelşikli hasaplamaýandygyny göz öňünde tutupdy, ýöne muny daşyna çykaryp aýtmaga het edip bilmedi. Ionanyň ondan ýasama pikirini üýtgetmäge garaşýar diýip pikir etmegi mümkindi. Sen dogrudanam Ybraýymyň Liýasymy? diýip, Iona saklanyp pyşyrdady. Sen munuň ýaly zady nireden eşitdiň? diýip, Liýa ýüregi doňan ýaly bolup sorady. Käwagt uýalarym şeýle diýýärler. Iona ýene ammara tarap ýöredi. Ýöne men, Liýa, bu adalatly diýip pikir etmeýärin. Meniň pikirimçe, sen şeýle-de ajaýyp. Sen meniň şu wagta çenli gören gyzlarymyň iň owadanysyň. Liýa, bolgusyz gürleme, diýjek boldy, ýöne dymdy. Sen meniň ajaýyp tawus guşumsyň diýip, Iona dowam etdirdi. Liýa öz gulagyna ynanmady. Iona onuň gowy görýän guşunyň adyny agzaýar. Men bolsa, özümi mydama adaty kürk towuk hasaplaýardym. Ýeri, sen özüňi Seýdi bilen deňeşdirýärsiň. Ýöne gowusy beýle etme. Liýa birden bokurdagyndaky tegegi ýuwdup goýberdi-de, Iona sözüni dowam etdirmäge het etmez diýip, umyt etdi. Hemmesi doganyň sebäpli. Seniň arassa ýüregiň bar. Ah, Iona, sen mylakatlylyk etýärsiň. Ýöne, ýok, men degişemok. Sen meniň tawus guşum. Liýa mydama şonuň ýalydygyna hem galarsyň. Bu sözler Liýany birazajyk haýran galdyrdy. Munuň ýaly owadan oglan oňa şeýle ajaýypdygyny aýtýarka, mundan başga-da, ol özüniň wepaly boljagyny juda ir boýun alanokmyka? Ýöne Iona gidenden soň, onuň arabasynyň sesi diňe ýadynda galanynda, ol ondan şeýle sözleri eşidenine şatdygyna düşündi. Eýsem, olar biri-biri hakda çagalykdan bäri pikir etmeýärdilermi? Birnäçe wagt geçenden soň hem şol bir zat hakda pikir etmegi dowam etdirýärlermi? Onuň ýarynda Seýdi ýatýan otagyna gitdi. Ýöne ol ýatmakçy däldi-de, kitaphanadan alan hem dogurmaklyk baradaky kitabyny okamakçydy. Ol seresaplylyk çärelerini görüp, ýatylýan otaglaryň hijisinde, umuman, bütin öýde hatda jaýa girilýän gapyda gulpy bolmasa-da, gapyny ýapdy. Şeýdip, ol krowadyň üstünde ornaşdy-da, oturgyjyň üstüne çyrany goýup, bir kitapda nähili dürli maglumatlaryň ýygnanandygyna haýran galyp, nebsewürlik bilen okap başlady. Onda-da, Liýa Iona Mast bilen duşuga gidipdi. Ýöne dogry, nirädigini aýtmandy. On biriň ýarynda Seýdi kitaby bir gyra goýup, penjirä seretdi. Liýanyň garasy hem ýokdy. Birden onuň kellesine pikir geldi. Gülkünç bolsa-da, bolşundan görnüşi ýaly, olar rollaryny çalyşdylar. Indi uýasynyň aladasyny etmek doganynyň gezegidi. Seýdi saklanan ýerini kitapdan belledi-de, özüniň dokuz salýan sandygynda ony gizlejek bolanda, özüniň gizlin günäsini özünde, ine, şeýle edip, wagtlaýyn gizleýändigi hakda pikir etdi. Seýdi gözüni açyp ýatyşyna, basgançakda aýak sesleriniň eşidilerine, özem tiz wagtdan eşidilerine umyt edip garaşdy. Elbetde, Iona onuň bilen giç wagta çenli eglenmejekdigini aýdar. Iň bolmanda ilkinji duşuşykda aýdar. Mundan başga-da, Iona Liýany ugradandan soň, öýüne barýança ýene ýarym sagat titräp gitmeli bolýar. Graskoper jülgesi bu ýerden şeýle uzak. Liýa näme sebäpden demirçi Gediň sözüni almaýarka? Iň bolmanda amatlylyk üçin. Ýigitleriň köpüsi gyzy öýüne ugratmak üçin örän uzak ýere gitmegi gowy görmeýärler. Ýekşenbe günündäki wagyzdan soňky naharyň öň ýanynda ol şu barada öz dogan oglany inileriniň hüňürdändiklerini eşidipdi. Emma bu Liýa degişli däldi. Şeýdi hiç kimiň göwnüne degmezlik we hemme zady gözi bilen görmek üçin indiki aýdym aýtma çäresine Liýa bilen gitmegiň pikirini etdi. Aýdym aýtma çäresindäkileriň hiçsi onuň ýagdaýy hakda hiç zat bilmeli däl. Belki, ol şol ýerde gowuja bir oglana duşar. Eger oňa kimdir biriniň başyny aýlap, özüne aşyk etmek başarsa, soň hem Seýit oňa öz syryny açsa, şondan soň hem ol tentek oňa öýlenmäge razy bolsa, Seýdiniň utançly ýagdaýynyň soňuna çykylardy. Emma bütin dünýäde munuň ýaly ýigit tapylarmyka? Olaryň okrugynda munuň ýaly roly hiç kimem oýnap bilmeýär. Bu suw içen ýaly görnüp dur. Seýdi özüniň geljekki adamsy höküminde hiç kim hakda pikirlenip bilmedi. Çyrany söndürdi-de, Seýdi penjiräniň ýanyna baryp, ammar tarapa seredip başlady. Ol Liýanyň gaýdyp gelerine garaşyp, şu ýerde durdy. Şol arada, eger ozal beýle samsyk bolmadyk bolsa, munuň ýaly ajaýyp gijede özüniň hem gidip biljekdigi hakda pikir etdi. Ýigriminji bap. Wagt Ionanyň pikir edişi ýaly örän tiz geçdi. Şeýle-de bolsa, Liýa öz ýigidi hakda pikirlenýändiginiň üstünde özüni az tutmady. Bagtly hem şatlykly ýagdaýda bolanda, ol Iona bilen boljak duşuşygy göz öňüne getirip ýörşüne, öz duýgularynyň we gaýgylarynyň dünýäsine çuň batan Seýdi bilen gürleşende, artykmaç gürrüň etmezlige çalyşdy. Seýdiniň gitdigiçe köp dymmagyndan, Liýanyň bolsa öz şatlygyny zordan saklamagyndan ybaratdy. Bu tapawudy ejesi-de duýan bolsa gerek, sebäbi Liýanyň hem edil Meri Ruf ýaly ýaňra bolandygyny aýdypdy. Bu bellik Meri Rufy azajygam gynandyrmady. Gaýtam, ol Lizi daýzasy Mariam we Ada Piç bilen ejesiniň aşhanasynda gök önümleri taýýarlamak bilen meşgullanandaky üýşmeleňlerinde has-da şowhunly boldy. Enni Mastyň toýunyň golaýlamagy bilen günler gitdigiçe gysgaldy. Bir gezek noýabryň ir säherinde otaga niredendir bir ýerden gelip giren buz ýaly howanyň tolkuny Liýany oýardy. Beýleki tarapyna agdarylanda, ol Seýdiniň agyr ýüň guramyşy durşuna öz tarapynda çekenini gördi. Liýa hem irki işiň öň ýanynda ýaňy-ýakynda kakasynyň ony irki sagymdan azat edenini aýtmak gerek. Şol sebäpden hem sowukda ammara tarap düňk ýasap gitmek gerek däldi. Ol nähili gowy! diýip, Liýa arkasy bilen Seýdä gysylyp ýatyşyna pikir etdi. Liýa guramyş ýorganyň özüne degişli bolan bölegine girse-de, asla gyzynyp bilmän, öňküsi ýaly üşäp titredi. Şeýle-de bolsa, birazrak wagt geçenden soň, uýalara miras galan maşgala guramyşynyň astynda gowşady-da, gowy sözleri bilen ejesiniň söýgüsini ýatlady. Şol wagt duşuşyk wagtynda Ionanyň üsti açyk arabasynda özüni ýüň örtügiň gyzdyranyny ýada saldy. Ýygnagyň soňky aýdym aýtma çäresinde Seýdi Liýadan ýekeje ädim hem galmady. Bu gaty geň zat bolupdy. Soňky aýlaryň dowamynda olar, edil çagalyk wagtyndakylar ýaly, bilelikde ilkinji gezek şatlanypdylar. Dogry, Seýdi Liýa ýapyşypdy. Şol sebäpden hem oňa Iona bilen ýekelikde gürleşmäge ýol bermedi. Hemme zat tamamlanandan soň, aýdym aýtma çäresine Geýt demirçiniň arabasynda Ada bilen bile gelen Seýdi bilen Liýa öýlerine, Indýuşyň depesine Ionanyň arabasynda gaýtdylar. Üç bolup gaýtmak, gowuja-da iş boldy. Dogrusyny aýtsak, Liýa özüne Seýdi içalylyk etýändir öýtdi, ýöne näme üçindigi düşnüksizdi. Iona onuň barlygyna asudalyk bilen garady. Liýa bilen degşeninde. Ol özleriniň gürrüňlerine Seýdini hem goşup, oňa-da Liýanyň özünden az üns bermedi. Iona ýüň örtüge bürenip, özleriniň yzyndaky ikinji oturgyçda oturan Seýdä şadyýan degişdi. Aslyýetinde, aşyklaryň arabasynda üç bolup gaýtmaklyk örän täsin görünýärdi. Dogry, soň Seýdi öz pikiriçe, Liýanyň aýdym aýtma çäresine jorasyz, ýeke gitmegiň gerekdigini aýdypdy. Näme üçin? diýip, Liýa yzyna öwrülip sorady. Emma Seýdi diňe elini salgap goýberdi. Şonuň üçin, aşyklar ikiçäk bolmak isleýärler. Ine, näme üçin, indi agşamlaryna Seýdi öýde oturýardy. Liýa bolsa, hemmeler ýatmaga gidenlerinden soň, aşhanadaky pejiň ýanynda ýigidiniň göwnüni açýardy. Ionanyň beýleki käbir dostlaryndan tapawutlylykda serhoş ediji zatlar, ýygnagyň gaty berk ýazgarýan zatlarynyň hiçisi bilen gyzyklanmaýandygyny Liýa örän begenýärdi. Ol Ionanyň mydama we hemme zatda amiş ýygnagynyň düzgünlerini berk saklaýanyny görýärdi. Enni Mastyň toýundan bir-iki gün öň Şwarts lukmanyň aýaly öz maşgalasyna golaýdaky sişenbe gününde tanyş amişleriniň toý etýändigini ýatlatdy. Onuň sözlerini eşiden Derek ýüregedüşgünç yňňyldydan başlady. Emma Loren oňa üns bermän, turup gitdi-de, aşhana baryp, ol ýerden desert üçin miweli pirog bilen täze demlenen kofe getirdi. Bu olar bilen dostlukly gatnaşyklary saklamak üçin her birimize seýrek duş gelýän mümkinçilikdir diýip, ol özüni goldamagyny gözleri bilen sorap, adamsyna seretdi. Genrih aýalynyň sessiz haýyşyna düşündi-de, derrew, Oglum, sen özüňe iş berýän adamyň gyzyna toýuna barmak bilen, oňa hormat etýäniňi görkezersiň. Bu wajypdyr diýdi. Muňa jogap edip, Derek hüňürdäp bir zat diýdi-de, ýabagyny öz pirog paýyna dürtdi. Bu wagt Robertiň başga aladalary bardy. Kurawile ýygnaga gitmek üçin kakasynyň maşyny gerekdi. Seniň maşynyň haçan ýörýär? Diýip, Genrik sorady. Awtomobil bejerilýän ussahanada ertir taýýar boljakdygyny aýtdylar. Şonuň üçin, eger sen garşy bolmasaň, kaka, elbetde, ýöne haçan geljekdigiňi aýt diýip, Genrik jübüsinden açary çykardy. Onuň ýaryna, belki, ondan hem irräk diýip, Robert jogap berdi. Muňa derek diňe gaty hümledi. Genrik kiçi ogluna gaharly seretdi. Olaryň gözleri çaknyşdy. Bu sessiz atyşyk bilinmän galmady. Şol sebäpden hem bu galmagalçy oturgyjyň arkasyna ýaplanyp, arkasyny göneltmeli boldy. Bu wagt Robert eýýäm nahar iýilýän otagyň gapysynda durdy. Hoşlaşanda, ol hemmelere elini bulap, girelgedäki şkafa tarap ýöredi. Gelşikli hem edepli keşpli uly ogluna bolan buýsanjy Genrihiň ýüregini doldurdy. Ol, Şol uruşda nämeleri görmedi we diri galdy, diýip, ata birazajyk çekinibräk, ýöne Robertiň mesihilik gullugyna duýdansyz gyzyklanmasyny haýran galyp pikir etdi. Dini adam bolmasa-da, Genrih Ýaradana, jany sowgat berip hem alyp bilýäne ynanýardy. Ol Hudaý uzaklarda bir ýerlerde, göklerde ýaşaýandyr öýtýärdi. Diňe bir gezek Robert öz hatynda Ýewropadaky gan döküşikli söweşler hakda habar berende, çykgynsyzlykdan ýaňa Genrih şol Hudaýa dogada ýüzlenipdi. Şol wagtdan bäri Ýaradana, hatda Robertiň uruşdan sag-aman gaýdyp geleni üçin minnetdarlyk bildirmek üçinem hiç haçan ýüzlenmedi. Bu gün irden bolsa, onuň uly ogly howsala bilen özüniň golaýdaky minonitleriň ýygnagyna gitmek isleýändigini aýtdy. Hatda ejesinden Şwarts atasynyň durmuşy hem gullugy hakda sorady. Muňa jogap edip, Loren nahar iýilýän otagdan çykyp, gitdi-de, eline köneje fotoalbomy alyp, geldi. Ejesi bu albomyň özleriniň maşgalasynda gaty köp ýyllardan bäri saklanýanyny aýtmakdan başlady. Ýöne Robert ony ozal hiç haçan hem görmändigine ant hem içip bilýärdi. Ol suratlara, ylaýta-da, atasynyň eline Mukaddes Kitaby alyp düşen suratyna uly gyzyklanma bilen seretdi. Genrih yzyndan gapyny şu wagtjyk ýapyp, Roberti gözleri bilen ugratdy. Urşuň olaryň dynç alşa çykan esgerini üýtgedeni gürrüňsizdi. Derege taplanmaga we aýaga galmaga näme kömek edip bilerkä? Goşundaky öňde duran gullukmy? Aý, näme, Genrih muňa bil baglaýardy. Deregiň hiç hili gürrüňe goşulmak islemeýändigi görnüp durdy. Şonuň üçin gaýgylanan Genrih özi gürrüňi ilki başlady. Seni näme biynjalyk etýär, oglum? Şu ýerden gitjek sagadyma garaşyp, garaşyp, garaşmaz boldum diýip, Ol mylakatsyzlyk bilen jogap berdi. Meniň pikirimçe, sen geljekki gullugy göz öňünde tutýarsyň. Diňe bu-da däl, Lankasterden mydamalyk gitmegiň pikirini etýärin. Munuň ýaly zady eşitmek näl gaty degýärdi. Biziň oglumyza näme bolýanyny hem bilmek isleýärin. Genrik pikir etdi. Loren, uzam bar, filkalarynyň zaýalanan ýapraklaryny aýryp durşuna, olary myhman otagyň aňry başyndan synlady. Ol wagtal-wagtal adamsyna mylaýymlyk bilen seretýärdi. Wah, olar derek zerarly näçe külpetleri görmeli bolup durlar. Eger Robert Ýewropadan düýbünden başgaça adam bolup gelmedik bolsa, şeýle kynçylyklary ol zerarly hem çekmeli bolardylar. Ogullarynyň söýgi babatdaky işlerine burnuny sokmak Genrihiň etýän işi däldi. Ýöne ol birnäçe hepde mundan ozal öz howlusynda amişlerden bolan bir gyz bilen Deregiň arasynda bolan sögüşigiň biygtyýar şaýady bolandygyny hiç kime aýtmady. Ol ikisiniň arasynda bolan gürrüňden hiç zat eşitmedik bolsa-da, Genrihi olaryň arasynda erbet bir zadyň bolandygy baradaky pikir terk edip gitmedi. Indi bolsa, Deregiň bu sözleri kakasyny howsala goýdy we galagolpluga saldy. Mundan başga-da, men siziň bilen, ejeň bilenem, seň bilenem hiç hili umumy zadymyň bolmandygyny islemeýärin. Şu sözleri aýdandan soň, ogly stoluň başyndan böküp turdy. Ýekeje minut, ýaş ýigit, munça ýylyň dowamynda men maşgalamyzyň abraýyny berkitmek üçin zähmet çekdim. Şonuň üçin sen şeýle gürrüň etseň, bu maňa ýaramaýar. Bes etsene, ýürege düşdüň. Bu sözleri aýdandan soň Derek, kakasynyň egnine kakyp geçdi-de, nahar iýilýän otagdan çykyp gitdi. Bu herekede aňk bolup galan Genrih, başyny gaýgyly ýaýkap, adamsynyň ýanyna gelip, onuň egnine elini goýan Loreniň ýüzüne seretdi. Düzedip boljak däl diýip, aýalynyň aýdan sözlerini Genrih eşitdi. Ol ýerinden turup, aýalyny berk gujaklady. Meni bagyşla, ezizim, oglumyzyň duşmançylygy saňa şeýle köp görgi görkezýär, diýip, ol aýtdy. Öz ene-atamy nähili gynandyrandygyma men aklym, ine, şu wagtjyk ýetdi. Derek tizara ulalar-da, biziň hemmämiz ýaly akyllanar. Bu sözleri aýdandan soň, Loren adamsyny mylaýym ogşamak we gujaklamak üçin daraklygyna galdy. Iona tutuş ýarym sagatlap, Liýany oba ýollarynda arabasynda aýlady. Indi bolsa, howlukman, ony yzyna alyp barýar. Awtomobil ýolunyň iki tarapyndaky otluk meýdanlaryň aňyrlarynda gelşikli fermerleriň öýleriniň yşyklary ýaldyraşyp durdy. Durmuşa çykanyndan soň, özüniň nähili öýde ýaşamak isleýändigi hakda Iona soranda, Liýa örän haýran galdy. Ýöne, elbetde, şol öýüň öz kakasyny öýüne meňzeş bolmalydygyny aýtdy. Atadan ogla, şeýdibem, nesilden-nesle berilýän öý, düşünýärsiňmi? diýip, ol düşündirdi. Diýmek, şeýle köne jaýda, hawa, görüp otursa, Iona onuň bilen ylalaşdy. Ine, munuň eýýäm işe golaý gürrüňdigi hakda Liýa pikir etdi. Sebäbi deglip geçilen mesele onuň üçin örän wajypdy. Munuň öz ýigidi, has takygy nika we onuň bilen baglanyşykly bolan zatlaryň hemmesi üçin hem wajypdygyna Liýa aňry ýany bilen ynanýardy. Ýöne Iona bilen eden gürrüňinden ol bu tema hakda gürrüň etmäge entäk irräkdigine düşündi. Iň bolmanda, şu gün agşam däl. Ionany iki günden soň boljak Enniniň toýy köpräk aladalandyrýardy. Indi Enni özüni gaty ýeňilkellelik bilen alyp barýar diýip, Iona gülüp aýtdy. Ejem bilen kakam diňe biri-biriniň ýüzlerine seretýärler. Men olary synladym. Olar onuň ýellenen ýaly bolanyna haýran galýan ýaly görünýärler. Ondan nähili aýal çykar? diýip, Liýa hiç kimi ynjytmazlyga umyt edip soramaga hetdi edip bildi. Enni wagty gelende şeýle ajaýyp aýal bolar. Ondan gowy aýal bolmaz diýip, Iona Liýanyň bilinden gujaklady-da, özüne çekdi. Haçan hem bolsa bir wagt senem edil şonuň ýaly bolarsyň. Kiçijik kadadan çykmadan başga, diýip, Liýa takyklamaga howlukdy. Sen nämäniň gürrüňini etýärsiň? Ammara barýan ýol, gelinlikleriň köpüsine garaňda, maňa has gowy bellidir. Iona çyn ýürekden güldi. Ol şeýle bir şadyýan güldi welin, ozal hiç haçan hem Liýanyň ýanynda beýle gülmändi. Şonuň bilen bilelikde, ol hemme zatda Liýa bilen ylalaşdy. 21-nji bap. Maslaryň toý gününiň säheri açyk boldy. Seýdi öýde galmak isledi. Ýöne hemmeler bilen bile gitdi. Ewerslaryň maşgalasy, Lizi daýzasy-da, maşgala arabasyna münüp, Graskoper jülgesine ugradylar. Öňde olara uzakly gün şatlyk garaşýardy. Olar baryp ýetenlerinden soň, Seýdi bilen Liýa howluda ammaryň ýanynda dabaranyň başlaryna garaşyp duran deň-duşlaryna goşuldylar. Olar bu ýerde özlerine ýygnanyşyga girmelidigini aňlatýan alamaty görkezýänçäler durarlar. Noemin Kaufman bilen başga-da birnäçe gyzlar Seýdini görenlerinde ýylgyrdylar. Ýöne özleriniň duran ýerlerinde durdular. Ýöne bu Seýdini onçakly gynandyrmady. Her neneň bolanda-da, Şwarslaryň maşgalasynyň gelmeginden köp gynandyrmady. Bu maşgaladakylaryň dördüsem maşyndan düşüp, otluk meýdançadan geçip, fermeriň öýüne tarap gitdiler. Seýdi derege seredende, öz çagasynyň Eberslara garanda Şwarslara köpräk meňzeş boljakdygy hakdaky pikiri etdi. Ýeri, bu nähili bolar? Gaty erbet dälmi? Ýöne ol şobada bu zatlaryň hemmesini kellesinden çykaryp taşlady. Şeýle-de bolsa, Derini uzakdan görmekligem ony Eniniň toýunda gaýgylandyryp bildi. Indi ol tizräk öýüne gitmek isledi. Ol bu ýere näme üçin geldi? Nikalaşma dabarasy başlamazyndan öň, Anna gelniň otagyna baryp, oňa ýörite özi üçin taýýarlanan elýaglygyny gowşurdy. Elýaglyk şeýle gowja-da welin, Anna özüniň Eniniň elindäki sowudyna biygtyýar guwandy. Gök reňkiň ýüzüne ak kepderi nagyşlanyp çekilipdi. Oho, Anna, nähili owadan diýip, gelin ýüzlendi. Munuň ýaly günde maňa parahatlyk kepderisi gerek bolar. Bu işleriň hemmesi hakda pikir edeniňde, düşünýärsiňmi? Anna onuň sözleriniň manysyna düşündi. Enni gaty tolgunýardy. Ýöne saňa tolgunmak gerek däl diýip, Anna öz-özüni haýran galdyryp aýtdy. Bu güne Nafanail ikiňiz garaşdyňyz. Bu günem siz är-aýal bolýarsyňyz. Şeýle ajaýyp gün. Soň ol özünden diýseň göwnühoş bolup, Enniniň ýaňagyndan ogşady-da, bagtly gün arzuw edip, basgançakdan düşdi-de, tomusky aşhananyň içinden geçip, howla ylgap çykdy. Ol ýerde gözleri bilen Meri Rufy gözledi-de, oňa elini bulady. Enni Masta uzak wagtlap ýadygärlik galjak zady sowgat edeni az ýaly. Ol tolgunýan gelni hem köşeşdirip bildi. Ýogsam ol beýle edip bilerin diýip pikir hem etmeýärdi. Esasy wagyzdan soň gelin bilen ýigidiň dostlary hem joralary, üç oglan bilen üç gyz özleriniň gullukçylaryň ýanyndaky orunlaryna geçdiler. Soňra üç sagatlyk ýygnagyň ahyrynda ýepiskopyň öňünde durup, Enni Mast özüniň hakykatdan hem Nafanail Kingiň wepaly aýaly bolmaklyga Hudaý tarapyndan öňden bellenendigine razydygyny beýan etdi. Nafanail hem edil şonuň ýaly etdi. Olar är-aýal diýlip yglan edilenden soň, aýratynam, asman astyndaky nika baglanyşygynyň hereket etýän möhletine degişli bolan Söýgüli Rebbimiz sizi aýra salýança diýlen sözler aýdylandan soň, gözýaşlaryň akymy akdy. Iki adamyň biri-birine ebedi wepaly boljakdyklaryny wada bermegi diýseň dabaraly ýaňlandy. Bu wagt Seýdi Deri Şwarts ýalylara duş gelmekden gaça durmaga umyt baglap, Liji daýzasyna golaý durmaga çalyşdy. Şeýle-de bolsa, toý dabarasy başlamazynyň öň ýanynda ol hormatly lukmanyň özüne seretýänini gördi. Seýdi şobada aňyrsyna öwrüldi. Ol Şwarslaryň öýüne baryp, özüni nähili erbet ýagdaýa salandygyny ýadyna saldy. Gaty utandy. Wah, ol olaryň öýüniň basgançagynda, indi özüne alakany ýatlatýan görnüşde oturyp, lukmanyň ogly bilen gürleşmäge garaşypdy. Käwagt şol wagtda tutgaýy tutan ýaly bolup, bu adamlaryň öýüne gitmäge nämäniň mejbur edenine özi-de haýran galýardy. Seýdi öteni ýatlamak islemedi. Ol geçmiş indi onuň üçin ýokdy ahyry. Iň bolmanda, ol şeýle bolmagyny umyt galýardy. Sebäbi onuň günäsiniň üsti açylaýsa, onda gaty erbet görgi görjekdi. Her neneň ýagdaý bolanda-da, ol indi ejesiniň iýmitlenişine seredip, dogry iýmitlenmäge çalyşýardy. Onuň bedeniniň gutulgysyz üýtgeme prosesi ýaňy başlanypdy. Bu döwürde çaganyň ösüşi entek bildirmeýärdi. Bu zatlaryň hemmesi Seýdiniň kitaphanadan alan kitabynda okan zatlaryna laýyk gelýärdi. Ol ýaňy-ýakynda ejesi bilen Strasburga ownuk-uşak zatlary satyp almaga gidende. bu kitabyň ulanyş möhletini uzaldyp gaýdypdy. Seýdä kitaby ýene üç hepde saklamaga rugsat berdiler. Indi ol bu wagtyň dowamynda öz ýagdaýy üçin şeýle wajyp bolan bilimi berk özleşdirjegine umyt baglady. Onuň günäli, pähimsizlik bilen geçiren günleri hemişelik geçip gitdi. Ýöne ol barybir öz günäsini hiç kimiň ýanynda boýun almady. Hatda ejesine-de aýtmady. Belki, Liýa ynansa bolar, ýöne munuň näme peýdasy bar? Uýasy onuň günäsiniň tölegini töläp bilmeýär. Hiç kimem töläp bilmeýär. Gynansak-da, Liýa Iona durky bilen aşyk bolup, göklerde gaýyp ýör. Üstesine-de, ol uzakly gün öýüň işi bilen başagaý. Şonuň üçin onuň ünsüni özüňe çekmek juda kyn bolar. Aý, başganyň şatlygyny bozmagym nämä gerek? Häzir däl. Toý dabarasy başlamazyndan öň, Meri Ruf Ile Ştolflsy gözden sypdyrmazlygy çalyşdy. Aýratynam, ýaşlar özlerine jübüt saýlamak üçin howluda iki hatara düzülenlerinde ünsli boldy. Ýigitleriň käbirleri aşa utandylar, käbirlerini bolsa garbap alyp, gapa tarap iteklemeli boldy. Bu ýerde olara haýsy gyza gabat gelseler, şonuň ýanynda durmakdan başga çykalga galmandy. Ýöne täze tanyşan jübütler hatara düzülenlerinden soň başagaýlyk gutardy. Soň olar el tutuşyp, öýlenýän ýigidiň we gelniň dostlarynyň hem joralarynyň yzlaryna düşüp, toý stolunyň başyna geçdiler. Ýöne Meri Rufuň ekiz taýy bilen jübüti bolan Ezra Stolfus beýleki ýigitlerden tapawutlylykda utanmady we Annanyň garşysynda oturanyna aç-açan begendi. Meri Ruf, Anna ikisiniň bu toýda doganlar Stolfuslar bilen jübüt bolmagyna nähili hem bolsa, maňlaýlaryna ýazylandygy hakda biygtyýar pikir etdi we batyr hem joşgunly Ilýanyň toý stolunyň başynda özüniň gabadynda oturmagy isleýänini aýdany ýada saldy. Ilýanyň Ebersleriniň dükanyna duýdansyz gelenini ýatlanda, özleriniň dostlugyndan, belki, ýyllaryň geçmegi bilen nämäniň çykmagynyň mümkindigi hakda pikir edende, ýüreginiň gürsüldeýänini duýdy. Şonuň üçin ol bu toýda beýleki gyzlar bilen bir hatarda duranda, özünden gözüni aýyrmadyk, soňra hem onuň gabadynda oturjak bolup, özüniň nirede durmalydygyny hasaplan şadyýan Ilýanyň şatlykly goňşusy bolma kararyna geldi. Hakykatdanam, näl ajaýyp, täsin gün, diýip, Meri Ruf bagtdan ýaňa göni manysynda öwşün atyp durşuna pikir etdi. Ybraýym her neneň jan çekse-de, Idanyň dogany Noý Breneman bilen gürleşikden gaça durup bilmejegine düşündi. Onuň gaýyn agasy geçmişi ýene bir gezek ýatlajak bolýana meňzeýär. Taplanan, köpi gören bu fermer toý dabarasyndan soň onuň ýanyna baryp, Sen menden gaçýarsyň, Ybraýym diýdi. Hiç bolmanda şeýle etmeli. Bolýar, gulak as, indi ak pata berlen, nika baglanyşylandan we toý saçagynyň başynda oturanymyzdan soň, bir-iki minutlyk gyra çekilsek nätýär? Isleýşiň ýaly bolsun. Köne ynamyň tarapdary bolan bu ak sakgally adamyň gönümelligi Ybraýymy ýekeje-de haýran galdyrmady. Şunuň ýaly äheňde, Noý Ybraýym bilen birnäçe ýyllar mundan ozal, özleriniň arasynda agzalalyk ýüze çykaly bäri gürleşip gelýär. Şunça ýyl geçenden soň hem, entegem gaharlanýanyna düşünýärin diýip, Noý göni aýtdy. Belki, şeýledir diýip, Ybraýym gyşarnykly jogap berdi. Ýöne sen hem, edil meniň ýaly, hakykaty bilýärsiň. Lizi babatda eden pikirleriň hemmesinde sen ýalňyşdyň. Häzir bu doly aýdyň boldy. Noý ondan ýiti nazaryny aýyrmady. Belki, bu şeýledir? Ýöne men öz maşgalamy goramak isledim. Sen hakda beýle diýip bolmaz. Sen syry gizlemäge çalyşýarsyň. Ybraýym, meniň sözlerimi ýatda sakla. Gizlin zatlaryň hemmesiniň üstüniň açyljak güni geler. Muny maňa we Ida ber. Bu biziň işimiz. Ýatdan çykarma. Lizi meniň uýam. Sende we maşgalaňda bolýan zatlaryň hemmesi biziň hemmämize, Breýnemanlara, degişlidir. Bu sözleri aýdandan soň, Noý öwrülip ýöräp gitdi. Ybraýym gahardan ýaňa titredi. Noýuň aýdan gödek sözleri entägem onuň gulaklarynda ýaňlanyp durdy. Ybraýym töwereginde ylgaşyp ýören ýetginjekleriň ýeňilkelle hereketlerine üns bermegi hem bes etdi. Ol bir zady, Noýuň öz işi we aýalynyň işi bilen bolmagyny isleýärdi. Eý, Taňrym, biz hiç haçan ylalaşyga gelmezmikäk? diýip, ol pikir etdi. Agşam, dabaradan soň, ýaşlar Maslaryň giň ammarynda ýygnanyşdylar, aýdym aýtdylar we giç agşama çenli dürli oýunlary oýnadylar. Gün batyp barýarka, Liýa bilen Ada piçi oýunlardan birazajyk dynç alyp, ammaryň aňyrsynda ýaýylyp ýatan depedäki otluga çenli gezelenç etme kararyna geldiler. Men gaty ýadadym diýip, eňňitden ýokarlygyna galyp barýarkalar, Ada Liýanyň elinden tutup aýtdy. Toý mydama-da şeýle dowamly ýaly bolup görünýär. Bu düşnükli diýip, Liýa jogap berdi. Maňa diňe munuň üçin agyr düşenok. Meniň doganym seniň Iona bilen duşýan, duşmaýanyny bilmek isleýärin. Saňa şonuň üçin kyn bolýarmy? diýip, Liýa sorady. Hawa, bu onuň işi bolmaly däl bolsa hem, Geýt mydama sen hakda soraýar. Sen oňa şuny aýtdyňmy? Hawa, men oňa gözüňi açmalydygyny, ýygnagyň aýdym aýtma çärelerinde nämeleriň bolýandygyna seretmelidigini aýtdym. Belki, oňa başga ýerlerdäki aýdym aýtma çärelerine gitse gowy bolar diýip, Liýa teklip etdim. Ynanaý, men oňa aýtdym diýip, Ada uludan demini aldy. Hemmesi peýdasyz. Ged saňa garaşýar. Ol kejir ahyry. Gede wagt ýitirmek nämä gerek? diýip, Liýa aladaly sorady. Bir wagtlar başga gyza söz aýtsa bolýarmy? Bu şeýle. Ýöne ol seni söýýär. Bu Liýanyň gaharyny getirip başlady. Şonuň üçin ol gepe nokat goýmak isledi. Gep muny biziň kakalarymyzyň isleýändiginde, şeýle dälmi? Liýa elbetde bilmelidi. Indi Gediň geljegi öz elinde diýip, Ada gysgajyk aýtdy-da, dymdy. Liýa bu täzeligi eşidende, aňk boldy. Haçandan bäri? Şu gün ertirden bäri. Sen hiç zady bulaşdyraňokmy? Ada Liýanyň elini goýberip, guran meýdan güllerini ýolup başlady. Şonuň ýaly güllerden bir desse ýygyp, Ada saklandy-da, olary aýalarynda owkalap başlady we gury baldaklary ýeliň alyp gidişine synlady. Kakam Gede arada söýginiň ynjyk zatdygyny, oňa gowusy, uly umyt baglamaly däldigini aýtdy, diýip, Ada syrly pyşyrdady. Kakam, Gede özüne ýaraýan gyza söz aýtmaga rugsat berdi. Liýa gulaklaryna ynanmady. Ada oňa tarap öwrülip, birhili täsin ýylgyrdy. Meniň doganyma azajyk umyt berseň nätýär? Siz Ged ikiňiz elbetde, biri-biriňize gelşip dursuňyz. Ine, men saňa näme diýýärin. Men gaty gynanýaryn. Ada, dogrym. Günüň galan böleginiň dowamynda Liýa öz kakasy bilen demirçi Piçiniň Ionanyň Liýa hyrydardygy bilen ylalaşmandygy hakda pikir etdi. Olar muny Ada bilen Getden, elbetde, eýýäm eşidendirler. Liýanyň kakasy Iona hakda bilibem, olaryň gatnaşyklarynyň dowam etmegini saklamak üçin hiç zat etmedimikä? Bu zatlaryň hemmesi örän täsindi. Ýigrimi ikinji bap. Tutuş noýabr aýyny we dekabr aýynyň hem ýarymyny Eberçiler kä toýda, kä-de bu toýda bolup geçirdiler. Munuň ýaly içgysgynç, garly depeleriň üstündäki asmanyň ýüzüni çal bulut gaplap duran, ygally howa köpden bäri bolmandy. Demirgazyk-gündogardan öwüsýän güýçli ýel gar tozgularyny Atlantik okeandan alyp geldi. Ewersleriň öýüniň arkasyndaky tokaý gözüň öňünde garaňkyrady. Saýrak guşlar bireýýäm günorta uçup gidipdiler. Ýüreginiň astynda çaga öýtürýän Ida olaryň şadyýan seslerini küýsedi. Ol ýazyň gelerine sabyrsyzlyk hem şatlyk bilen garaşdy. Şonuň üçin ony tanaýanlaryň hemmesi Idanyň şatlykdan ýaňa nur saçýandygyny aýtýardy. Onuň pikiriçe, çaga garaşmak bilen meşgul bolsa-da, ol Seýdä-de gaty erbet bir zadyň bolýanyny duýdy. Ýöne Ida bu hakda pikir etmezlige çalyşdy. Oturyşyklarda ejesine we uýalaryna her dürli owadan hem gelşikli zatlary, şol sanda özi üçin hem tikmek Liýa ýaraýardy. Aýazly agşamlarda aýagyna gyş ädigini geýip, Gary depeläp, depäniň üsti bilen Lizi daýzasyna ýoldaş bolmak üçin, onuň agaçdan gurlan ýyljajyk öýüne ýygy-ýygydan gitýärdi. Käwagt ol Seýdi ýa-da Meri Ruf bilen onuň öýünde gije ýatmaga galýardy. Anna öýdeçildi. Şol sebäpden hem myhmançylyga gitmegi onçakly gowy görmeýärdi. Lizi daýzasy olara pirog bilen gyzgyn şokolad ýa-da kofýanyň deregine ulanýan içgini Özüniň gowy görýän içgisini hödür etýärdi. Liýa mydama daýzasynyň reseptlerini ýazyp alýardy. Ol reseptleriň gaty köpüsini ýazypdy. Ýöne, geljekki güýz üçin gerek boljak reseptler kitabyna ýazmak üçin ýene we ýene soraýardy. Lizi munuň näme üçindigine gaty gowy düşünýärdi. Şol sebäpden hem, geljek güýzde Liýanyň toýy üçin olaryň iýulda köpräk seldereý ekmeli boljakdyklaryny Ida aýdypdy. Hakykaty bilende, Liziniň gözleri uçganaklady. Ýöne ol, wagty gelýänçä, gyzyň syryny saklajakdygyna özüne söz berdi. Liýa hepdede bir gezek, Iona bilen uzak gyş gijelerini geçirmegi gowy görýärdi. Käwagt oňa Zebury, käwagt hem Görgi görýänleriň aýnasyndan on ýedinji asyryň mesihileri hakdaky wakalary okap berýärdi. Olar Ionanyň getiren guşlar hakdaky kitabynyň reňkli suratlaryna bile seretýärler. Ganatlylar patyşalygynyň dürli wekilleriniň atlarynyň nämedigini bilýärdiler we olaryň seslerini ýada salýardylar. Bir gün agşam Iona Liýa agaç ussaçylygy bilen aýratyn gyzyklanýandygyny aýtdy. Görüp otursa, birnäçe ýyl mundan ozal, eger Iona gyzyl agaç bejeriji sungatyny öwrenip bilmese, onda Mastlaryň miweli bagyny bölme mümkinçiliginiň bardygy hakda kakasy bilen gürrüň edipdirler. Şonda Iona bilen aýaly özleriniň dükanynda alma we öz bakjasynda öndüren gök önümleri bilen güzeranyny dolandyrmak üçin gazanç edip bilýärdiler. Ýöne Liýa doganlaryny ýygy-ýygydan görüp biler ýaly, Iona Ebersleriň öýüne golaý ýerde mesgen tutmak isleýärdi. Ýok, olara Graskoper jülgesinde ýaşamagyň gerek däldigi doly aýandy. Olar geljek sentýabrda Liýanyň amişleriň ýygnagyna girjekdigi, soň noýabryň başynda durmuş gurjakdyklary we Ewersleriň öýüniň ýanynda mekan tutjakdyklary hakda gürrüň etdiler. Ilki, olar kiçiräk fermany kärendesine almaly bolsalar gerek. Olar geljekki çagalary we agtyklary hakda gürrüň etdiler. Käwagt hem şaşka oýnaýardylar. Liýa özüni hakykatdan bagtly hasaplaýardy, sebäbi ak ýürekden söýýärdi we söýülýärdi. Dogrusy, käwagt ol özüniň Seýdiden öň durmuşa çykjagyny tolgunýardy. Sebäbi maşgalada munuň ýaly hormat, hakyna seredeňde, birinji gyza edilýärdi. Ine, Liýa näme üçin Hudaýdan öz doganyna mümkin boldugyça tizräk ýigit bermegini ýürekden soraýan eken. Ýanwar geldi. Öz bedeninde bolup geçýän üýtgeşmeleri ünsli synlaýan Seýdi, nädip hem bolsa bir ýol bilen özüniň durmuşa bolan garaýşyny üýtgetjekdigine özüne söz berdi. Toba etmek baradaky pikirinden el çekip, özüni gulak asyjy gyz we söýýän dogan bolmagy özüni mejbur etdi. Aýratynam, özüniň köp görgüleri görkezen uýasy Liýa üçin gowy dogan bolmaga çalyşdy. Eger Liýa onuň ýagdaýyna düşen bolsa, Seýdä munça görgi görkezmezdi. Şenbe günleri Iona Mast olara myhmançylyga gelende, Seýdi gizlinlikde, özüne, käwagt hem ekizlere ýagşylyk döwründäki maşgala rowaýatlaryny gürrüň bermegi gowy görýän Iona babasynyň ýanyna gitýärdi. Öňki günjagazlar hakda babasy, oglanjyk atasy bilen tokaýdaky agaçlary çapmagy we balyk tutmagy öwrenişenini, aýratynam, atasynyň Brennemanlaryň geljekki enesinden özüne durmuşa çykmagy haýyş edişini gürrüň berýärdi. Ol pejiň ýanynda oturyp, köneje çilimini çekip oturanda, süýji tüsse Seýdini meýmiretýärdi-de, gorky sebäpli döretýän kalbyndaky agyryny aýyrýardy. Şonuň ýaly pursatlarda ol öz syryny açmaklyga ýakyn bolýardy. Sebäbi babasyna doly ynansa, boljakdygyna düşünýärdi. Ýöne ol juda öte geçmäge özüne ýol bermeýärdi. Şeýle-de bolsa, ol iru-giç Liýa hemme zady gürrüň bermeli bolýardy. Wagt tiz geçdi. Şeýdi-de özüne düşündirip bilmejek bir duýgy bilen hökman ogul bolar öýdüp, öz çagasyny gitdigiçe güýçli söýdi. Her neneň ýagdaý bolanda-da, ol özüniň gymmatly, ýöne entek dünýä inmedik çagasynyň Eberçiler maşgalasyndaky köp ýyllardan soň doglan erkek çaga boljagyna ynanýardy. Bagtyna, Derden hiç hili habar ýokdy. Şonuň üçin Seýdi ol eýýäm harby taýýarlyga geçip, goşunda gulluk etýändir diýip pikir etýärdi. Bu wagtda Meri Ruf bar pikiri bilen mekdep sapaklaryna berildi-de, fewralda gowy bahalar aldy. Ol gitdigiçe kitap bilimini köpräk almak isledi. Ýogsam, ýüregini bire baglap, özüniň orta mekdepde, soň hem haçan-da bolsa bir wagt, kolležde okamak isleýändigini aýdanda, ejesi hem kakasy bilen agyr gürrüňdeşligiň garaşýanyna gaty gowy düşünýärdi. Onuň ekiztaýy işleriň ýagdaýyny bilýän ýeke-täk adamdy. Ol Meri Rufuň okamagy dowam etdirmek isleýänini bilýärdi. Ýöne mundan oňa ýeňillik gelenokdy. Sebäbi ol günleriň birinde. Özleriniň ýollarynyň hökman aýra düşjekdigini bilýärdi. Anna suwda çokundyrmany alyp, Rebbiň yzyna eýerip, Amiş ýygnagyna girmegi niýet etýärdi. Täze ýyldan soň Anna gündelik tutup, oňa hepdäniň her ikinji gününde özüniň pynhan pikirlerini ýazdy. Käbir oglanlar hakda gürrüň edilen ýazgylaryň mazmuny ejesini aşa haýran galdyrdy. Bu ýerde ýazylan zatlary bilende, ejesiniň gaşlarynyň nähili ýokary galjakdygyny göz öňüne getirdi. Annanyň nagyşlanan elýaglyklaryna kiçiräk Strasburg dükanynda isleg bildirilip başlady. Ol Meri Rufuň arzuwynyň amala aşmagyna, geljekde pedagogik kolleje girmegine kömek etmek üçin puluny tygşytlap başlady. Munuň bilen birlikde ekitaýyndan aýra düşmegiň garaşýandygy baradaky pikiriň özi Anna üçin gynaýjy zat boldy. Ybraýym uzyn gyş agşamlaryny öýündäkiler bilen nemes dilindäki Mukaddes Kitaby okap we Hudaýa sessiz doga edip geçirýärdi. Eger birnäçe put agralan Ida pejiň aşa gyzgynlygyndan we dymyklygyndan arz etse, hemmesi jaýyň öň tarapky ganatyna geçýärdiler. Bu ýerde, salkyn ýerde edil, Ida gowy bolşy ýaly, gowulygy duýýan Seýdini hasaba almasaň, gyzlaryň hemmesem üýşýärdi. Maşgalada syýasat barada gürrüň gidende, Ybraýym Amerikanyň pähimsiz hasaplaýandygyny gyzlara we maşgalasynyň beýleki agzalaryna aýtmagy öz borjy hasaplaýardy. Hudaýa dil ýetirýän her bir adam pähimli adam däldir. Umuman, ondan erbet serdar çykar, men şuny bilýärin. Ýöne Ybraýymy Garri Trumen däl-de, Liýanyň ýüregini tutan ýerlilik bilen eýeleýän Iona Mast juda gaharlandyrýardy. Onuň aýgytlylygy demirçini hem begendirmeýärdi. Sebäbi Gideon öňküler ýaly ýerli ýygnakdaky başga gyzlar bilen gyzyklanmaýardy. Gediň diňe Liýa aşykdygyny we diňe onuň pikirini etýändigini, Ged üçin onuň dünýäde ýeke-täk gyzdygyny we Ybraýym bilen demirçiniň Iona Mast hakda näme pikir etýändiginiň Ged üçin hiç hili tapawudynyň ýokdugyna hemmeler düşünýärdiler. Öz söýgüli gyzynyň, Idanyň dogan oglanynyň ogly bilen arkaýyn ýekelikde bolýandygy, onuň bilen toý tutmagy arzuw etýändigi we ýigitleriň gowusy bolan Gedi elinden gidirýändigi Ybraýymy gitdigiçe köp biynjalyk etýärdi. Ýöne Liýa Iona Masty söýýän bolsa, ol hem Liýany söýýän bolsa, onda Ybraýym näme etmeli? Elbetde, ol öz diýenini tutup bilmez. Ol beýle edibem bilerdi. Ýöne munuň üçin ol Liýany ýüreginden çykaryp taşlamaly bolardy. Ýöne soň özi bilen nädip ylalaşyp bilsin? Derek Şwarts täze alnanlaryň okuw lagerine baryp, goşlaryny ýazdyran wagtyndan bäri, raýatlyk durmuşynda goýup gaýdan zadyny ýekeje gezegem ýada salmady. Awtobus menziline ejesi ony aglap ugratdy. Kakasy bolsa gaýgyly däldi. Robert Deregi ugratmady, ýöne Wirginiýadaky Harrinsburgyň ýolunda, şäheriň daşynda, inisiniň yzyndan ýetmek oňa başartdy. Robert bu ýerde wagtlaýyn iş tapmagy we jaý meselesini çözmegi, soň hem ikinji okuw tapgyryndan Gündogar Menonit kollejinde okap başlamagy niýet edinýärdi. Robertde anabaptist ynamyna bolan duýdansyz gyzyklanmanyň bolşy ýaly, onuň Hudaýa gulluk etme islegi hem kakasyny gynandyrdy. Ýöne ejesi uly ogluny gollap, nähili öwrüm bolup öwülse-de, ýüregiň çagyryşyna eýer, Robert diýdi. Robert inisiniň gidenini ejesiniň onçakly oňlamandygyny bilýän bolsa-da, bu onuň beren adaty jogaby bolupdy. Deregiň özi öz durmuşyny bulandyrýandygyna uly ähmiýet berip durmady. Özleriniň agtygyny terbiýelemegi sada gyz Seýdi Ebersiliň ýeke özüniň üstüne atyp, atalyk borjuny ýerine ýetirmekden aýgytly ýüz öwrenini eşidenlerinde, ejesi bilen kakasy aşa gaharlandylar. Eýsem ol Seýdä islenilmedik göwreliligi bes etdirmegi teklip etmänmidi? Ýöne Seýdi hiç haçan munuň ýaly zady etmejegini çürt-kesik aýdypdy. Bu ýagdaýda Derek näme diýip we näme edip bilsin? Mundan başga-da, ol juda akyllydy. Şol sebäpden hem Seýdiniň durmuş gurma teklibine boýun bolmady. Näli gülkünç! Mukaddes Walentiniň gününde, engliçerleriň muny aşyklaryň baýramy hökmünde belleýän gününde, Seýdi öz syryny mundan artyk gizläp bilmeýärin diýen karara geldi. Li ikisi ýatmazyndan ozal uzyn gijeki köýnegi geýenlerinde, Seýdi komodyň aýnasyna gapdalyndan seredip, Liýa! Seniň göwnüňe men semreýän ýaly bolamokmy? diýip sorady. Sen muny nireden tapýarsyň? Sen öňkiň ýaly, edil gamyş kiminsiň. Ýok, dogrymy aýtýaryn. Maňa seret diýip, Seýdi tutanýerlilik bilen sorady. Ol muny uýasynyň özünde bolup geçýän üýtgeşmäni bilýän, bilmeýänini bilmek üçin edipdi. Men semräpdirin öýtýärin. Liýa başyny ýaýkady-da, ýuwaşja ýylgyrdy. Sen näme diýjek bolýarsyň, doganym? Sen hemişekeleriň ýaly görünýärsiň. Seýdi ýeňillik duýup demini aldy. Ine, ol dogry gelen pursat. Häzir ol ýüreginiň astynda göterip ýören gymmatly çagasy hakda Liýa gürrüň berer. Ýöne nähili sözleri saýlamaly we muny nädip aýtmaly? Galyberse-de, Seýdiden tapawutlylykda, Liýada çaga baradaky pikire öwrenişer ýaly bäş aýa golaý wagty bolmandy. Şol sebäpden hem Seýdi gürrüňi has seresaplylyk bilen alyp barmalydygyny, ony uzakdan başlamalydy we geçen ýylyň oktýabr aýlarynyň ortalarynda bu zada ilkinji gezek akyl ýetirende nähili tolgunanyny aýtmalydy. Ýöne indi, indi ol öz çagasyny elinde tutmagy, ony sallançaga salmagy, üwremegi we gulajygyna Men seni söýýärin diýmegi juda isleýärdi. Şeýle-de bolsa, Liýa bu täzeligi näl kabul ederkä? Az wagt geçenden soň, uýasy ony gaharlanmaga mejbur edäýse näme? Liýa söndürjek bolup, kerosin çyra tarap egilýär. Uýam, diýip, Seýdi seslendi. Men saňa bir zat aýtmak isleýärin. Liýa oňa tarap öwrülip, gaşyny çytdy. Seýdi ondan öz ýanynda oturmagy haýyş edende, ol janlanan ýaly boldy. Onuň gözlerem uçganaklady. Näme boldy? Meni diňle. Liýa sen özüňe göwün bermek isleýän ýigide duşduňmy? diýip, Liýa çaklamasyny aýtdy. Munuň ýaly sorag Seýdini asla ünjä goýmady. Galyberse-de, uýasynyň hereketleri dolulygyna tebigy görünýärdi. Tizara gelin boljak Liýa, özüni doganynyň öňünde oňaýsyz duýýandyr. Sebäbi Seýdi tizara 19 ýaşaýar. Ýöne entäk onuň ýigidem ýok. Haçan boljagam belli däldi. Seýdi Liýanyň elini alyp, ony berk gysdy. Men häzir saňa örän eýmenç bir zat aýtjak. Sen oňa asla ynanmarsyň. Ilki meniň özümem ynanmadym. Ol säginip durdy-da, sadaja Liýanyň elini sypalap, sözüni dowam etdirdi. Men erbet iş etdim. Hudaýyň we maşgalamyzyň öňünde günä etdim. Wah, Liýa, meniň eýjejik uýam, men saňa nädip aýdaýyn? Meniň çagamyň boljagyny nädip aýdaýyn? Diňe bir penjiräniň aňyrsyndaky gar ötürip duran peýzaž däl-de, eýsem, Liýanyň aňk bolan ýüzüniň keşbini hem görmek üçin Aýyň ýagtysy ýeterlikdi. Diýýäniň näme? Nämeler diýýärsiň, Seýdi? Dälirediňmi? Geçen güýzde gürrüňini eden engliçer oglanym ýadyňdamy? Ine, şeýle. Biz ol ikimiz Seýdä gerek sözleri tapyp bilmedi. Waý, näl eýmençlik! Bu bolup bilmez! diýip, Liýa gygyrdy. Bütin maşgalany bimaza etmek gerek däl, diýip, Seýdi uýasyndan mylaýymlyk bilen sorady we Liýanyň tolgunmasynyň gaty güýçlüdigine düşünip, oňa tarap uzaldy-da, golaýyna süýşdi. Muny saňa aýtmaly bolanym üçin meni bagyşla. Seniň şeýle ýoldan çykan doganyň bar diýip, şeýdip pyşyrdady. Liýany birazrak wagtlap çuň gaýgy gurşap aldy. Ol gepläp bilmedi-de, müňňürmesini öçürmek üçin ýassyga ýüzüni berdi. Sen nädip beýle derejä ýetip bildiň, Seýdi? diýip, ol ahyrsoňy aýtdy. Soň olaryň ikisem, çagalykdan bäri ikisiniňki bolan krowatda, Bir wagtlar Ebersler we Brennemanlar maşgalasyndan bolan abraýly hem arassa aýallarynyň tiken gadymy guramyş ýorganynyň astynda ýumlugşyp ýatdylar. Seýdi tapdan düşüpdi. Howsaladan we ukusyz gijelerden ýaňa doly güýçden gaçan Seýdi ýekeje söz hem aýtmady. Ol öz günäsini we özüniň hem söýgüli maşgalasynyň başyndan indiren masgaraçylygyny ýene täzeden duýdy. Ýaňyja howludan gaýdyp gelen Ybraýym uklap bilmedi. Onuň kitap okamakdan ýaňa ýadan gözleri indi garyň, Aýyň ýagtysyna agyrşyndan ýaňa agyrdy. Basgançakdan ýokary galyp barşyna, ol Seýdi bilen Liýanyň otagyndan gelýän horkully sesini eşitdi. Ybraýym hatda säginmänem, Ida ikisiniň ýatýan otagyna geçip gitdi-de, aýalynyň ýanynda ýatdy. Ol Liýanyň aglaýanyna doly ynanýardy. Elbetde, bu Liýady, ýöne ol näme üçin aglaýarka? Birden ol Liýanyň bar durmuşyny bulam-bujar etmegi mümkin bolan zady etmek üçin Strasburgdaky telefon awtomady ulanyp, şu günüň özünde eden zadynyň çuň toba etme duýgusyny duýdy. Elbetde, Lionyň Fanny Mastyň Ogaýo ştatyndaky durmuşa çykan garyndaşyna jaň edenini nähilidir bir ýol bilen bilen däldir. Her neneň ýagdaý bolanda-da, beýle tiz bilmez. Işler ýola goýlandan soň, ol iňlän ýaly boldy. Sebäbi Iona Mast tizara Holmedaky agaç ussasynyň şägirdi bolup işlemeklik teklip edilen haty alýar. Eger Liýa Ybraýymyň eden zadyny haçan hem bolsa bir wagt biläýse, ol diňe bir gaharlanyp goýmaz-da, hatda şu wagtkysy ýaly, aglap içini döküp, aglap hem bilmän, doňup galar. Ýöne Faniniň garyndaşy Ybraýym bilen eden şu günki gizlin gürrüňini hiç kime aýtmajakdygyna and içdi. Barybir onuň gymmatly Liýasy üçin Get demirçiden gowy ýigit ýokdy we bolmazam. Ammaryň içi gijäniň içinde edil guýudaky ýaly garaňkydy. Liýa uzyn merdiwany ot goýlan ýere goýup, Seýdi nikada bolmadyk geljekki ene öýde uklap ýatyrka, bu ýerde gizlendi. Uýalar höküminde olar, Liýa ukudan oýanýança, gujaklaşyp ýatdylar. Liýa birden, ýeke bolup pikirlenmek isledi. Agyr güne düşen we akly haýran bolan Liýa, ot goýlan ýeriň burçuna gysyldy. Bu ýerde ümsümligi diňe mallaryň dem almasy bozýardy. Ammarda ýaşaýan alty pişigiň biri Liýany tapyp, onuň dyzynyň üstünde ýumlugyp ýatdy. Bu meniň günäm. Men sebäpli şeýdi. Indi eýmeç gynanja duçar boldy. Onuň abraýyny halas etmäge entek giç bolmaka, men hemme zady aýtmalydym. Eger men bilen bolsadym, diýip, Liýa pikir etdi. Liýa doly ynanýardy. Eger wagt yzyna dolap bolýan bolsa, ol pikirlenip durmuşa şeýle ederdi. Ol kakasynyň ýanyna ylgap baryp, doganynyň göni ýol bilen dowzaha barýanyny aýdardy. 23-nji bap. 1947-nji ýylyň birinji marty. Özümiň eýýäm iki aýdan bäri gündelik ýöretýänim akla sygmajak zat däl. Käwagt ýatýan otagymyň açyk gapysyndan seredende, meniň ýazgy kitapçasyna bir zatlar ýazyp oturanymy görüp, ejem bir täsin ýylgyrýar. Oňa tolgunmak gerek däl. Men öz ýepiskopymyzyň güýjünde baryny edip garşy çykýan zadyny edip, ýazyjy boljak bolup, elimde baryny edemok we özümi kämilleşdirmek bilen meşgullanamok. Eger men söz bilen beýan edip bolmajak zat etmäge dyrjaşsam, onda nagyş etmek bilen meşgullanardym. Ejeme meniň üçin alada galmak gerek däl. Ýöne Meri Ruf üçin aladalanmak welin, asla artykmaçlyk etmezdi. Aýratynam, bir ýyldan soň, ol sekizinji klasy tamamlandan soň, birazrak wagt geçirenden soň, biz ejemiziň täze doglan çagasynyň biziň uýamyzdygyny ýa inimizdigini göreris. Dogrymy aýtsam, men inimize näme etmelidiginem bilemok. Maşgalada dört gyz doglandan soň, bu nähili bolarka? Ejem gün geçdigiçe şadyýan bolýar. Ýöne kakam bir hili özüne meňzeş däl. Has takygy, Liýa-da şeýle. Oňa ne döw çaldyka? Dogrymy aýtsam, uly doganlarymyň ikisine-de näme bolýanyny bilemok. Seýdi meni we Meri Rufy gaty gowy görýär. Ýöne indi Liýa edil gara bulut ýaly gaýgylanyp ýör. Olara rollaryny çalyşmak nädip başartdyka? Ýöne Iona Liýa gowy ýanýoldaş bolar diýip pikir etýärin. Ol şenbe günleri bizde myhmançylykda bolýar. Şonuň üçin her ýekşenbe günündäki ýygnagyň aýdym aýtma çäresinden soň, ony öýe alyp gelýän ýigidiň şoldugyna azajyk hem şübhelenemok. Ol Liýany gaty gowy görýär. Garaňky düşenden soň, bizi aşhanadan kowanlarynda, men muny onuň gözlerinde görýärin. Meri Ruf ikimizi şu tomusda Liýanyň durmuşa çykmagyny näl islemeýäris. Biziň pikirimizçe, şeýle bolmagy mümkin. Näme sebäpden? Sebäbi bize, uýalaryň hemmesine, öz öýümizde ýene birazrak wagtlap, bile ýaşadyk gowy bolardy. Bäbegiň dogulmagy bilen hemme zat, elbetde, doly üýtgär. Şunuň bilen ýazgyny tamamlaýaryn. Anna Ebersl. Jorjtaun mekdebindäki sapaklardan soň, Meri Ruf mugallym bilen gürleşmek üçin eglendi. Siz maňa köpräk goşmaça ýumuşlary berip bilersiňizmi? diýip, ol sorady. Men matematikanyň duranja aşygy. Ýer näme, göreli bakaly. Size nädip kömek edip bolar, hanym Ebersol? Hanym Rihl özüniň ullakan matematika kitabynyň sahypalaryny agdaryp, gaty köp matematika meseleleri ýazylan bölüm tapdy. Ine, şu ýerde siz olary göçürip alyň. Öýde işläp bilersiňizmi? Köp sag boluň diýip, şadyýan Meri Ruf minnetdarlyk bildirdi. Siz işläp bolanyňyzdan soň, men işiňizi barlap bilerin diýip, hanym Rihl teklip etdi. Men hemmesini şu gün agşam ederin. Ýetişersiňiz, howlukmak gerek däl. Mugallym öz stolunyň başynda oturdy. Wah, ýok-la, maňa howlukmak gerek diýip, Meri Ruf dünýädäki hemme zady unudyp, ýüregini döküp başlady-da, özüniň ajaýyp günleriniň birinde mekdep mugallymysy bolmak isleýänini gürrüň berdi. Ýöne, haýyş etýärin, bu öz aramyzda galsa bolýarmy? Hanym Rihliň ýüzi birden ýagtyldy, öwşün atdy. Ol hemme zada düşünen ýaly boldy. Size kömek etmek üçin men hemme zady ederin. Meri Ruf ýene bir gezek minnetdarlyk bildirip, Annanyň garaşyp duran ýerine, gapa tarap howlukdy. Olar özleriniň gitmeli gatnawynyň haçandygyny bilmek üçin awtoduralga bile gitdiler. Ýeri, hemmesi ugruna boldumy diýip, Anna ýylgyryp sorady. Hanym Rikliň maňa näli köp öý iş berenine sen asla ynanmarsyň. Men seniň üçin örän şat. Gyzlar köp manyly seredişdiler. Bilemok, men sensiz näme ederdim diýip, Meri Ruf Ekstaýn aýtdy. Anna başyny atdy. Ýöne men seniň ýanyňda, senem meniň ýanymda mydama bolarmykaň? diýip, Anna ýuwaşja sorady. Bu soragda Meri Ruf uýasynyň ajy sussupesligini we ýürekden çykan igenjini eşitdi. Anna agras adamlaryň ýygnagynda galyp, özüne daşky dünýä gyzyklandyrma bildirmäge hiç haçan ýol bermese gerek. Emma onuň ekiztaýy beýnisine sygan bilimi almaga çalşar. Maşlaryň poçta gutusynda Ogaýo ştatyndan hat peýda bolan gününde, Iona ýapyk maşgala arabasynda ýumuş bilen Barta gidipdi. Eýýäm özleriniň öýüniň öňündäki otluk meýdana çykan wagtynda, ol poçtany uýalarynyň biri ejesine berer diýip pikir etdi-de, gapdalda durup synlamak isledi. Ýöne barybir, mart aýynyň ahyryndaky bu garly günde öz maşgalasy üçin Hudaýyň näme taýýarlandygyny bilmek üçin bilesigelijilik bilen saklandy. Ol poçta göz aýlap durşuna, birnäçe hata üns berdi. Biri Ueýlo Stritden, beýlekisi Naýn Poýntadan. Hatlar görnüşine görä, garyndaşlaryndan we Rebekka bilen Keýtiniň dostlaryndan bolsa gerek. Sebäbi onuň uýalary hat ýazmagy hemmelerden-de gowy görýärdiler. Eger, elbetde soňky döwürlerde Ioanna düşündirişi ýaly, esasan hem, Ida Ebersle onuň geljekki gaýynenesine köp hat ýazýan ejesine hasaba almasaň, bu şeýledi. Ýaňy-ýakynda ejesi, geçen ýylyň awgust aýyndaky soňky duşuşykdan soň, bu iki maşgalanyň ep-esli ýakynlaşandygyny aýdypdy. Aýratynam, ejesi bilen kakasy soňky döwürlerde Ionanyň öz Liýasyny görmek üçin Eberslara ýygy-ýygydan gitýänini kakdyryp aýtýan bolsa, Iona munuň bilen ylalaşýar. Özüni eserdeň bolmaga we gowy bolmadyk bir zady duýmaga mejbur eden konwertiň ýüzüne Ionanyň öz ady ýazylypdy. Şol hatyň daşynda Iona Ogaýo ştatynyň Millsburg şäheriniň poçta ştampyny gördi. Ol ýerde kim ýaşaýarka? diýip, ol öz-özünden hüňürdedi. Üşändigi sebäpli, yzyna araba tarap howlukdy. Iona oturan badyna, arabanyň gapysyny ýapdy-da, hata gözüni aýlady. Bu hatda ejesiniň doganoglany Dawid Mellingerden, tejribeli agaç ussasyndan, çakylyk bardy. Bu Ionany juda haýran galdyrdy. Ýene, pikirlenip bir gör, Iona, güýzüň başlaryna çenli, kakaň bagyndaky alma hasylyny ýygmaly wagta çenli işlemeklik teklip edilýärdi. Alty aýlap öýde bolmaly däl. Ilki ol Liýa hakda we şonça wagtyň dowamynda onsuz içiniň gytjakdygy hakda pikirlendi. Ionanyň gitmegi güýzki toýlar möwsüminden bolýan kadiksasion geçme planyna täsirini nähili ýetirerkä? Bu teklibi Liýa aýtmaly boljakdygy hakda pikir etmek oňa kyn düşdi. Gep bu teklibiň Ionanyň ýaşyndaky ýaş oglanlaryň tejribeli agaç ussasyndan ýa-da beýleki senetkärlerden almagy arzuw etýän teklipleriniň iň gowusydygynda däldi. Iona munuň ýaly işi mydama arzuw etýärdi. Teklip gowy, ýöne, gynansa-da asla wagtynda. edilen teklip däldi. Her neneň ýagdaý bolanda-da, Iona dogan oglan daýysynyň çakylygyndan ýüz öwrüp biljek däldi. Günüň galan böleginiň dowamynda ol bu wakanyň soňunyň nähili boljakdygy hakda pikir edip geçirdi. Aýal doganlaryň gününde boljak oturylyşygyň aprel aýynyň ertirinde özleriniň öýünde boljakdygy demirçi Gediň gaty gowy ýadyndady. Ejesi şenbe gününe bölek matalardan düşekçeleri düzmäge, Eberçiler maşgalasynyň zenanlar toparyny, şeýle hem Lizi daýzasyny çagyrdy. Mundan öňki hepdäniň bütin dowamynda Ada bilen Dorka boljak oturylyşyk hakda tolgunyp gürrüň etdiler. Onuň öň ýanynda bolsa, olar agşamlyk naharynyň başynda Geýt bilen kakasyndan şol gün göze görünmezligi ýuwaşjadan haýyş etdiler. Şol wagt olar Gediň göwnüne kikirdeşýän ýaly boldular. Ýöne Gedeon olaryň haýyşyny ýerine ýetirmäge çalyşdy. Şol sebäpden hem ertirlik naharyndan soň öýden daşrakda boldy. Ol Frissiniň we 13 hepde mundan ozal doglan tohum güjükleriniň ikinjisiniň ýagdaýyny görmek üçin bardy. Kakasy ikisiniň ätjä bermek üçin bakyp oturan dört öküzine iým berdi. Işlerini tamamlandan soň, kakasyna kömek etmek üçin ussahana gitdi. Emma kakasy onuň göwnüne bir zady alada etýän ýaly göründi. Ol Gede kömegiň gerek däldigini aýtdy. Ýöne bu gün kömek gerek däl bolmaly däldi. Bu gaty geň galdyryjy zatdy. Sebäbi oňa mydama, aýratynam agras adamlaryň araba goşulýan atlaryny nalan wagtynda gerek bolýardy. Gediň hasabyna görä, tizara güjükleri enesinden, nemes owçarkasyndan aýyrmaly bolýar. Şondan soň ol alyjylar bilen iň bolmanda bäş güjük hakda gürleşip bilýär. Beýleki ikisi barada aýtsak, ol entäk olar hakda bildiriş bermelidigini ýa-da däldigini çözmändi. Get boş wagtlarynda, eger hiç bir sebäpsiz, ýöne bir çyn ýürekden iň owadan reňkli güjügi sowgat berse, Liýanyň näme diýmeginiň mümkindigi hakda pikirlenmegi gowy görýärdi. Get Liýa Ebersil bilen gatnaşyklarynda soňky derejä ýeter ýaly akmak däldi. Ýöne eger Iona Mast birazrak wagtlyk agaç ussasy kärini öwrenmek üçin Agaýa gitse, munuň ýaly täzeligi eşitmäge ol hiç haçan garyşmandy. Men az zat eşitýärinmi, oglum? Aý, gel, mundan nämäniň çykjagyny göreli. Bu söz kakasy aslynda bir zatlar bilýän ýaly bolup eşidildi. Ýöne Geýt kakasyna sorag baryny ýagdyryp azar bermäge endik edinmändi. Diňe pikirinde sorag aýlaýardy. Liýanyň içini it ýyrtyp barýardy. Doganynyň sözleri mydama onuň gulagynda ýaňlanyp durdy. Ýogsam, onuň Seýdiniň özüne aňk eden wagty geçipdi. Wah, ol näme üçin Seýdi we onuň englişçer ýigidi hakda dymmaga söz berdikä? Indi ol galan ömrüne hiç haçan beýle söz bermez. Hiç haçan. Liýa hemme zady diýen ýaly Iona bilen paýlaşýardy. Ýöne doganynyň syryny ejesi bilen kakasyndan gizleýşi ýaly, ondan hem gizleýärdi. Diňe ol bir gezek tas Lizi daýzasynyň ýanynda bu syry açypdy. Ýöne, özüni Seýdiniň ýerine goýup, wagtynda agzyny ýapyp ýetişdi. Munuň ýaly ýagdaýda näme etse boljakdygy diňe Hudaýa mälimdi. Muny ene-atasyna Seýdiniň özi aýtmaly. Özem, mümkin boldugyça tizräk aýtmaly. Sebäbi tizara onuň syry öz-özünden açylýar. Liýa doganynyň garnynyň haýaljakdan, ýöne çyndan tegelenişini synlaýardy. Aýratynam, ýatmaga taýýarlananlarynda çyranyň çalaja ýatgysyna ol gowuja bildirýärdi. Muny ýada salanda, Liýa agyr dem alyp, gaýçyny bir gyra goýdy we köne mata böleklerini poluň üstünde duran uly sebede oklady. Ötünç sorady-da, ol pitçileriň howlusyndaky hajathana gitmegiň, özem ýeke gitmegiň pikirini etdi. Ýogsam, ol Seýdiden ýa-da iki ekizlerden bile gitmegi haýyş edip bilerdi. Ýöne munuň zerurlygy ýokdy. Ol Gede duşaryn diýip pikir etmedi. Ýöne onuň asla pikir etmedik zady barybir boldy. Ged sebediň içinde oturan güjügi sypalap, ammaryň ýanynda oturdy. Demirçiniň ogluna çalaja seredip, Liýa yzyna öwrüldi-de, saklanman gitdi. Dogrusyny aýtsak, oktýabrda ýatda galan, öz ömründäki birinji aýdym aýtma çäresinden bäri, Liýanyň mydama diýen ýaly Gede nebsi agyrýardy. Ol Hudaýyň Gedi gowuja gyza duşurmagyny ol nähili isleýärdi. Galyberse-de, kakasynyň aýtmagy gowy görşi ýaly, ol gaty gowy oglan. altyn ýaly, rehimli, sahy ýüregi bar. Liýanyň pikir edişine görä, ol muňa hiç haçan şübhelenmeli bolmandy. Ol öýüne gaýdyp gidip başlanda, Ged ony çagyrdy. Liýa yzyna seredip ýylgyrdy. Görsene, Ged oňa näme diýmek isleýärkä? Liýa, men pikir etdim. Şu ýerde Ged sakyndy-da, ümsüm boldy. Sebediň içinde gara esginiň astyndan açyk goňur reňkli, eýjejik gara gözjagazly we gülkünç tumşujykly güjüjik seredip durdy. Şeýlesini almak isleýärsiňmi? diýip, Ged ýene gürledi. Waý, meniň hiç haçan kelläme-de gelmändir. Ýok, ýok, men sowgat diýmek islemedim. Goňşuçylykda ýaşaýan dostuma berýän sowgadym höküminde. Indi Ged, Liýa ýaranjak bolup, çaga ýaly bolup ýylgyrdy. Ejeň bilen kakaň begenjegini bilýärin. Mundan başga-da, goragçy it saňa, hol ýerde goýsaň, artykmaçlyk etmezdi. Olaryň ikisem, uzakda piçileriň öri meýdanlarynyň aňyrsynda görnüp duran ebrçileriň öýi tarapa kellelerini öwürdiler. Eger belli karara gelip bilmeseň, diýip, Ged ümsümligi bozdy. Näme üçin kakaňdan soramaly dälmişiň? Görersiň, ol näme diýer? Bu deliliň öňünde Liýa durup bilmedi. Ol elini uzadyp, Gediň elinde saklap duran güjügine sypalady. Güjük hem gülgüne diljagazy bilen Liýanyň elini ýalady. Aý, gyjygym tutýar diýip, Liýa şatlykly ýüzlendi. Ol şeýle gowja. Onda näme? Elbetde, sen oňa ýaradyň. Liýa biygtyýar güldi. Ol maňa ýarady. Men bu güjüjegi seniň üçin goýaryn. Soňra, eger ony alma kararyna gelseň, men ony siziň öýüňize şatlyk bilen alyp bararyn. Ah, sen örän mylakatly, minnetdar. Liýa soň öýüne howlugyp girdi. Gediň öwşün atyp duran ýüzi ony örän begendirdi diýip aýdyp bolmaz. Ol, elbetde, Gediň päk niýet bilen hereket edenini bilýärdi. Emma şeýle-de bolsa, ol ker däldi. Elbetde, Ionanyň ýakyn günlerde Ogaýa gitjegini eşidendir. Iona Liýa şol agşam seýrek mümkinçilik hakda gürrüň beren wagtynda, ol batyrlanypdy. Öz arzuwlarynyň amala aşyp başlaýandygy hakynda diňe pikir edende, gözleriniň uçganaklaýşyny görende we şonuň bilen birlikde, onuň sesinde gaýgy duýanda, Liýa onuň öňünde aglamajakdygyna düşündi. Liýa, hatda onuň bilen gitmäge nähilidir bir mümkinçiligiň, mysal üçin, garry garyndaşlaryna seretme ýaly ýa-da başga bir işiň barmykadygyny hem sorady. Şonda ikisi diňe bir hat ýazyşman, eýsem, duşup hem biljekdikleri güýzde öýlerine dolanyp gelenlerinde bolsa, pikir edişleri ýaly, durmuş gurup bilýärdiler. Olaryň ikisine-de diňe bir zat, hakykaty gözlemekde Hudaýa bil baglaýmak galdy. Men alma hasyly ýygnalyp başlamazyndan öň gelýärin, diýip, Iona söz berdi. Ýöne Liýa muny Seýdä aýdanda, dogany oňa munuň ýaly wada ynanmaly däldigini aýtdy. Gowusy, ony asla goýberme diýip, Seýdi maslahat berdi. Eger Iona gitse, ol hiç haçan öýüne gaýdyp gelmez. Abel Ýoder ýadyňdamy? Ol Agaýadaky ýere göz gyzdyryp, görgüli Malindany goýup gitdi. Bu sözleri eşidende, Liýanyň ýüregi gyýyldy. Iona beýle eder diýip pikir edemok. Onuň egninde kellesi bar. Bolýar. Hiç bolmanda, saňa dymmagyň gerekdigini ýa däldigini gowuja ölçerip dök. Iň bolmanda, oňa ony juda küýsejegiňi aýt. Oňa özüň hasrat çekjegiňi duýdur. Ah, ol Iona ynanyp biljekdiginiň pikirini etdi. Eger Iona hasyl ýygnamanyň öň ýanynda gaýdyp geljegini aýdan bolsa, diýmek, şeýle hem bolar. Hakyky hem dogry. Ine, ol Seýdä şeýle hem diýen eken, Sen meniň Ionam hakda hiç zadam bilmeýärsiň. Liýanyň mylaýym ýylgyrşyndan we mylakatly jogabyndan ýaňa Get demirçiniň ýüregi eredi. Şonuň üçin ol oňa elden-ele, ýürekden ýürege sowgat teklip etmegiň, näme diýseňem, ajaýyp pikir bolandygyna ynandy. Şol sebäpden hem Get öz eden hereketine asla ökünmedi. Bu ýerde Iona Mastyň hiç hili dahyly ýokdy. Galyberse-de, Liýa Gediň irki wagtlardan bäri goňşusydy we çagalyk dostudy. Eger ol Iona durmuşa çykmak isleýän bolsa, goý, bu şeýle hem bolsun. Şeýle-de bolsa, Get özünden Firsiniň soňky güjükleriniň iň owadanyny alyp, Liýanyň öz öýünde saklajagyna umyt baglady. Kim bilýär, belki, Liýa güjüjegi gowy görer we gowy görülýän güjük olaryň arasyndaky haýsydyr? bir aýratyn gatnaşyklaryň başyny başlar, belki-de ýok. 24-nji bap. Ybraýym gaharlydy we näme etjegini asla bilmeýärdi. Iona Mas ýygnagyň aýdym aýtma çäresinden soň, Liýany öýüne alyp gelende, Ybraýymdan ammarda duşmagy haýyş etdi we öz niýetine-de ýetdi. Ýigit sözüni özüniň jikme-jik oýlap tapan planlaryny we Millesburgda Dawid Millengerleriň öýüniň ýanynda Leýa işläp hem ýaşap bilen ýaly ýer gözläp tapma umydynyň bardygyny düşündirmekden başlady. Men soraşdyrdym, ýakyn günlerde birnäçe jogap alýaryn, diýip, Iona aýtdy. Siz muňa nähili garaýarsyňyz? Ybraýymda pikir şöhle saçyp gitdi. Eger ynsap bilen aýtsak, ol eger Liýa Induşyň depesinde galsa, başga ýigit bilen duşup başlar diýip çaklaýarmyka? Emma ol Ionadan jikme-jik soranda, bu ýigit, mähriban Liýasy bilen uzak aýralyga döz gelip bilmeýän bolup çykdy. Şunuň ýaly ýagdaýa düşen her bir adamda bolşy ýaly, hat ýazma mümkinçiligi-de bar ahyry diýip, Ionanyň Liýany goýup gitmegi düýbünden islemeýändigine ýüreginiň jümmüşine çenli tolgunan Ybraýym belledi. Men ony çyn ýürekden söýýärin diýip, Iona aýdanda, onuň gözleri uçganaklady. Men diňe onuň üçin ýaşaýaryn. Mundan başga-da, Liýa meniň iň ýakyn dostum. Ybraýym, Liýa ýaly ýuwaş hem kiçigöwünli gyza islendik ýigidiň hem höwesiniň çowup çykjakdygyny gürrüňsizdigini Iona düşündirýän ýaly, başyny atdy. Şeýle-de bolsa, ol şu bada gyzyny Ogaýa goýbermezligi karar edindi. Her neneň ýagdaý bolanda-da, Liýa bu ýerde galar. Goý, indi demirçi Get özüniň Liýany Ionanyň elinden alma mümkinçiliginden peýdalansyn. Belki, ol Liýanyň göwnüni awlar. Şonda, Ybraýymyň pikiriçe, onuň söýgüli gyzy bu iki ýigidiň birini saýlar. Ine, ol Ionanyň gitmeginden nähili netijä garaşýardy. Şu bar bolany. Iona yzyna öwrülip, ammardan çykanda, Ybraýym saman şlýapasyna elini ýetirdi. Umytdan hem arzuwdan doly bolan ýigitjigiň aşyklygy anyk görnüp durdy. Hudaý saklasyn, onuň göwnüne degmeklik Ybraýymyň pikirinde-de ýokdy. Ýöne ýüreginiň niresindedir bir jümmüşinde Get bilen Liýa babatda özüniň dogry hereket edenine doly ynanýardy. Olara mümkinçilik bermek gerek. Seýdi gap-çanaklary ýuwmaga, guratmaga we ýygnamaga kömek etdi. Soň hem Iona babasynyň ýanyna gitdi. Ol pähimli goja bilen ikiçäk oturyp, ýene bir agşamyny geçirjegine şatdy. Babasy Seýdini mydama üneli diňleýärdi. Ol babasynyň ýanynda bolmagy gaty gowy görýärdi. Şol sebäpden hem, özleriniň doly hezillikde Marýam Piçiniň öýünde geçiren uýalar güni hakda joşgunly gürrüň edip oturan ejesini, Liýany we ekizleri goýup babasynyň ýanyna gitdi. Liýa özüne şobada sözüniň üstüni ýetirip aýtmagyna görä, aslynda bütin maşgala Geýt demirçiniň sowgat bermekçi bolan güjügi hakda gyzykly gürrüň berdi. Şu ýerde kakasy, birneme tolgunyp, näme sebäpden muny şu wagta çenli aýtmandygyny sorady. Ertiriň özünde git-de, iti aljakdygyňy aýt. Şeýdip, maşgaladakylaryň hemmesi, aýratynam, gyzlar öýde Frisiniň owadanja güjüginiň peýda bolaryna sabyrsyzlyk bilen garaşdylar. Indi olar Seýdiniň aýdyşy ýaly, güjüge at saýlamaga başladylar. Bu güjük gapdaldaky jaýyna gitýänçä, iki sagatlyk iş boldy. Babasy kiçijik otagda otyrdy. Seýdi hem peje ot ýakdy-da, Baba, sen haçan hem bolsa bir wagt, soňundan utanan, hiç kimiň ýanynda aýdyp bilmedik bir iş edipdiňmi? Babasy bilesigelijilik bilen agtygyna seretdi. Hawa, elbetde, biziň hemmämizem soňundan utanjak bir zadymyzy etýäris. Maňa mälim bolşy ýaly, Seýdi, kämil adam bolmaýar. Ol öz syryny aýtmakçy däldi. Ejesi bilen kakasy onuň göwreliligini nädip başgalaryň agzyndan eşitsin? Ýöne, dogry, eger Seýdiniň syryny gizlin saklamagy haýyş etseň, onda babasy muny etmegi başarýar. Ýöne gartaşan adama beýle zady bilmek aňsatmy? Şol sebäpden hem Seýdi çekinip, hemme zady bolşy ýaly aýtmady. Ol bolsa agtygyny köşeşdirmegiň we ünsüni sowmagyň esasan hem ýaşlykda we ýigitlik döwründe başdan geçiren wakalaryny yzly-yzyna gürrüň berdi. Birden onuň sesi adatdan daşary ýumşak eşidildi. Gulak as, Seýdi, meniň häzirki aýtjak zadymy bütin ömrüňde ýatda sakla, diýip, ol birazajyk dymdy-da, çilimini çekip başlady. Çilimini elinde tutup durşuna, tüssäniň inçejik akybyny öýerdi. Şonda ol özünden göwnühoş ýaly bolup göründi. Ýöne ol birden ýazykly ýylgyrdy-da, Seýdä ýüzlendi, Men, erbet däl adamlaram, erbet adamlaram ýazgarmaýaryn, sebäbi özümem ýolum az urdurmadym. Ýene-de urdurmagym mümkin. Ýoluny urdurmak, aý, gadagan we garaňky zat babatda aýtsak, Seýdi hemme zada eýýäm akyl ýetiripdi. Deri Şwarts bilen duşuşyklarynda ol her gezek şu gezekki duşuşygyň soňky gezekki boljagyna özüne söz berýärdi. Ýöne beren wadasyny bozup, indiki duşuşygy küýseýärdi. Sebäbi Derin yhlas bilen söýýärdi. Indi Seýdi ony ýigrenýärdi. Emma ýüreginiň astynda çagasyny ötürip ýören adamy hakda nädip pikir etmegi bes etdirmelidigini göz öňüne getirip bilmeýärdi. Derini ömürlik unutmagy, ýüregine buýruk bermäge onuň güýji ýetmeýärdi. Meniň bilen gürleşmäge mydama gelip bilýändigiňi sen gaty gowy bilýärsiň, diýip, babasy onuň pikirlerini bozdy. Men muňa şat, diýip, Seýdi babasynyň gasynly ellerini sypalady. Nälidir bir duýgy oňa bu duşuşygyň özi ene bolmazyndan öň babasy bilen bolan soňky duşuşyk boljagyny aýtýardy. Örän tiz ara, çagasy Seýdiniň öz elinde oňaýlyja ýerleşer. Görsene, şu wagta çenli kem-kemden köýnegini giňeldip, öz syryny gizlemek oňa başartdy. Soňky döwürlerde Seýdi köýneginiň bilini gitdigiçe ýygy-ýygydan giňeltmeli bolýardy. Oňa başga näme etmek galypdy? Uzak günüň dowamynda eýmenç agyry Seýdini gynady. Käwagt şeýle güýçli agyry bolýardy welin, ol ýumlukmaly bolýardy. Onuň ýat tutuberen kitaphanadan alan kitabynda dogurmanyň, onda-da munuň ýaly möhletde beýle başlangyjynyň bolýandygy hakda gürrüň edilmeýärdi. Ol özüniň hasaplamagyna görä, göwreliligiň ýedinji aýynyň ahyrlaryndady. Burgulara ertirden azajyk, agşama golaý hem Güýjän gan akmasy goşulanda, Seýdi özüne nämäniň bolýandygyna düşünjek bolup, aklyndan azaşan ýaly boldy. Onuň möhletinden öň dogurmasy, yzynyň netijeleri bilen bilelikde başlanaýdymyka? Liýa diýip, ol agşamlyk nahary wagty bireýýäm geçip, ýatmaga taýýarlanyp başlanlarynda söze başlady. Ene diýmän, bir zat bolar diýip gorkýaryn. Sen nämäni göz öňünde tutýarsyň? Belki, men häzir ýükümi ýeňletýärin. Saňa aýtdym-a, ejeme bireýýäm aýtmalydyň. Ýok, ýok, şu wagt bir aýtma, diýip, Seýdi sesini peseldip aýtdy. Maňa ilki bilen lukman gerek. Liýa oňa gorky bilen seretdi. Men arabany goşup, seni göbek enäniň ýanyna alyp gitjek. Ýöne göbek ene örän uzakda ýaşaýar. Şonuň üçin Seýdi ýoluň siltegine düz geljeginiň gümanadygyna düşünýärdi. Golaýda ýaşaýan lukman hem Deriniň kakasyndan başga hiç kimem ýokdy. Şol sebäpden hem Seýdi onuň keselhanasyna barmagy asla islemeýärdi. Lizi daýzam näme? Belki, ol kömek edip biler diýip, Seýdi aýtdy. Sen ejeme, biziň onuň öýüne, ýöne ýere, gije ýatmaga gitjekdigimizi aýdarsyň. Bu ýalan sözledigimiz bolar diýip, Liýa aýtdy. Ýöne meniň ýagdaýymda ondan gowy zady oýlap tapyp bilmersiň. Liýa derrew razy bolmady. Bolýar. Çaga göni doglandan soň, sen näme etjek? diýip, ol sorady. Sen muny nädip gizlejek? Sen doly aklyňdan azaşypsyň, Seýdi. Uýasy mamlady. Şonuň üçin ol onuň bilen jedelleşip durmady. Onuň beýle etmäge güýji ýokdy. Maňa kömek et diýip, ol doly tapdan düşüp pyşyrdady. Meni diňe Liziniň öýüne alyp git. Sen ol ýere pyýada baryp bilerin öýtýärsiňmi? Eger sen ýanymda bolsaň, barjagyma ynanýaryn. Beýle bolsa, ýüň ýalygy atyň. Daşary sowuk diýip, Li aýtdy. Men ejemiň ýanyna baraýyn-da, ýatmaga Lizi daýzamyň ýanyna gitjekdigimizi aýdaýyn. Ejem garşy bolmaz we hiç zady bilmez. Tedi şu wagta çenli-de, eger şu gün agşam dogursa, ondan soň näme boljakdygy hakda pikir etmedi. Eger çaga diri galsa, Hudaýyň ýoluna, göwrelilik möhleti entäk ir ahyry. Ah, Lizi daýzasyna hemme zat bir pursatyň içinde açylýar. Ýöne indi yza ýol ýok. Ýöne bu gowulyga dälmi? Wagty gelip, Seýdi çagasy bilen öýüne gaýdyp barmaga taýar bolanda, Lizi özüçe hemme zady ýumşadyp. bu erbet habary Seýdiniň ejesi bilen kakasyna aýdyp bilýär. Liýa ýaplanyp, Seýdi haýaljakdan depäniň üstüne, Liza daýzasynyň öýüne tarap ýokary galyp başlady. Her bir ädim oňa agyry berdi. Öz uýasynyň onuň ýanyndadygy nähili gowy zat. Jaýyň arka tarapyndaky gapynyň kakylýanyny eşidende, Liza düşeginden turup, munuň ýaly göze dürtme garaňkyda kimiň öz ýanyna gelme kararyna gelenini görmäge gitdi. Hudaýyň haky üçin diýip, ol Liýany we oňa asylyp duran Seýdini, ikisiniňem aglaýanyny görenini aýtdy. Akmak, bu nähili howlukmaçlyk? Hany giriň, giriberiň! Daýzasy Liýa doganyny ýatylýan otaga geçirmäge we egninden köýnegini çykarmaga kömek etdi. Seýdiniň solgunlygyny we gowşanyny görende, Lizi özüniň soňky hepdelerde Seýdiniň göwreliligi babatdaky tiz-tizden peýda bolýan şübhesiniň biderek däldigine düşündi. Seniň çagaň näçe hepdelik? Sen nähili pikir etýärsiň? diýip, ol sorady. Ýöne Seýdi jogap bermedi. Diňe nalady. Şol sebäpden hem jikme-jikleri Liýa aýtmaly boldy. Eý, Hudaý! Seýdä gyssagly kömek gerek. Munuň ýaly ýagdaýda Lizi Amiş göbek enelerine ýüz tutmazlygy makul bildi. Üstesine-de, wagt juda azdy. Olaryň iň golaýda ýaşaýanynyň arasy üç mildi. Gadyrdan Hudaý, ýalbarýaryn, meniň näme etmelidigimi aýt, diýip, Lizi Hudaýa doga etdi. Seýdi öli ýaly agyrypdy we perwaýsyzdy. Liziniň başga çykalgasy galmady. Englişer Şwarts lukman Seýdä deriden saplanmaga kömek eder. Ikimiz muny başarmarys diýip, Lizi Liýa ýüzlendi. Lukman gerek. Şonuň üçin atlaryň birini al-da keselhana git. Ýöne aty araba goşma. Liýany Seýdiniň özlerini görmejek we eşitmejek ýerine, daşara çenli ugradyp, Lizi, aty eýerleme, güýjünde baryny edip çapyp gitdi. Eger doganyň we çagasynyň jany seniň üçin wajyp bolsa, çapyp git diýdi. Öler ýaly gorkan Liýa depäniň üstünden ammara tarap ylgady. Ol köp ýyllar mundan ozal, entek çagakalar, Geýt demirçi hem Ada bilen kakasynyň eýerlemedik atyny münüp görendiklerine begendi. Eger şeýle edip görmedik bolsa, onda Lizi daýzasynyň akylly gürrüň etýänine şübhelenerdi. Mundan başga-da, ol araba goşulýan atlary araba goşman münmeseň gowy boljakdygyny bilýärdi. Ýöne çykgynsyz ýagdaýda, şu wagt, eger Lizi daýzasynyň ýüz keşbinden çen tutsaň, hut şul ýagdaý hem boldy. Ýepiskopyň ata münmegi gadagan etmesini ret edip, ol ata müner. Eger dogany öläýse, onda Liýa kanun ruhuna däl-de, harpa eýereni üçin hiç haçan özüni bagyşlamaz. Her näme-de bolsa, Liýa atyň ýalyndan berk tutup, gijäniň tüm garaňkylygyndan aty şeýle çalt çapdy welin, çözülen bil guşagynyň uçlary şemala galgady. Ol Jorjtaun Roud bilen depedäki Tokaýyň deňliginden çapyp geçip, Liza daýzasynyň aýdan lukmanynyň keselhanasynyň we öýüniň ýanyna bardy. Gapysynyň jaňy basylanda, Genrihiň ukusy el bilen aýrylan ýaly boldy. Özüni Liýa Ebersl diýip atlandyran amiş gyzy artyk gürläp durman, çykgynsyz ýagdaýy düşündirdi. Onuň kämillik ýaşyna ýetmedik doganynyň wagtyndan öň burgusy tutýar. Özem bu ýerden ýarym mil aralykda ýerleşýär. Wagty ýitirmäli diýip, lukman paltosy bilen şlýapasyny ýüz ugruna alyp, maşyna tarap ylgady. Gyz şol arada, aty jaýyň arka tarapky howlusyna daňdy-da, ötünç soraýan äheň bilen tizara onuň yzyndan gaýdyp geljekdigini aýtdy. Olar maşynda birnäçe minutda baryp ýetdiler. Öňdäki oturgyçda oturan gyz gapynyň tutawajyna ýapyşýan bolsa-da, Özüniň gaty tolgunýandygyna garamazdan, daýzasynyň öýüne alyp barýan awtomobilden düşüp, Genrih mähirli gözler giňden açylan, ýöne gorkýan we sandyraýan sesi, ýeserlige degişli bolan zatlaryň hemmesinde arassalygyny aýdyp duran Liýanyň yzyna düşüp, agaçdan gurlan kiçiräk öýe tarap howlukdy. Şonda ol onuň dogany we çagasyny halas etmek üçin elinde baryny etme kararyna geldi. Liýa Seýdiniň agyrdan ýaňa ýumlugyp ýatan otagyna lukmany derrew alyp bardy. Lukman ýüzi der damjalaryna örtülip, ejir çekýän ýaş zenany görüp, özüni tanyşdyrdy-da, asuda gürledi, Hanym, men size dogurmaga kömek ederin. Eger siz meni diňleseňiz, işler gowy bolar. Siz düşündiňizmi? Seýdi lukmana seredip, çalaja başyny atdy. Birden Genrih onuň güýzüň ahyrlarynda giç agşam öz öýüniň gapysyny kakyp, deregi sorap, soň hem öz ogly bilen sögüşip, ylgap gaýdan ýaş gyzdygyny tanady. Mundan başga-da, ol masteryň toýunda hut şu gyzy görüpdi. Gyzyň aglan gözleriniň görnüşinden onuň hem özüni tanandygyna lukman düşündi. Özüni Seýdi Ebersel diýip atlandyran gyz özüni durmuşa çykmadykdygyny we ene-atasynyň onuň göwrelidigini bilmeýändigini aýtdy. Meniň dogulmagyna kömek etjek çagam Deregiň çagasymyka diýip, Genik özünden sorady. Şonda gynançdan ýaňa onuň ýüregi awady. Ýöne düşünjek bolup durmaga wagty ýokdy. Genik özüniň bar tejribesini kömege çagyryp, lukmançylyk borjuny ýerine ýetirmäge başlady. Jaýyň girelgesinde Seýdiniň uýasy aşhanadan kimdir birini çagyrdy. Soň ýuwaş ädimleriň sesi eşidildi. Köp wagt geçmäkä-de, çäýnegiň gaýnaýan sesi eşidildi. Dogurýan aýala dogry dem almagy öwretmek üçin Genrik sagat boýunça burgularyň dowamlylygyny kesgitläp başlady. Öler ýaly gorkýandygy görnüp duran Seýdi her gezek burgynyň ýakynlaşmasy bilen göreşmäge çalyşýardy. Ýüze çykan ýagdaýlarda lukmany soňky ýyllarda öz iş tejribesinde çaga dogurmasynyň beýle geçmändigi biynjalyk etdi. Ahyrsoňy çaga doglandan soň, Seýdi ýassykdan derden ýaňa myžžyk bolan kellesini galdyrdy-da, çalaja eşitdirip sorady, Meniň oglum boldumy? Hawa, ogul. Ýöne Genrih birnäçe gezek otur ýerine çalaja şarpyldadan bolan bolsa hem, täze doglan çagany gygyrmaga mejbur edip bilmedi. Soň ol öz synanyşyklaryny bes etdi-de, çagany elinde saklady. Onuň pikirleri bulaşdy. Men örän gynanýaryn, Seýdi, ýöne siziň çagaňyz asfiksiýa ýagdaýynda, ol dem alanok. Muny eşidende, ýaş zenan saklanyp bilmän we köşeşip bilmän möňňürip aglady. Ol uýasyny çagyrdy. Uýasy hem şo bada ylgap ýatylýan otaga geldi. Ol öldi, meniň eziz bäbegim öli doguldy diýip, Seýdi möňňürdi. Başagaýlygyň içinde gapyda ulurak ýaşly aýal göründi. Genrih bilen Liziniň gözleri kaklyşdy. Liziniň gara gözleri Genrihe kimdir birini ýatlatdy. Ýöne kimdigini ol ýada salyp bilmedi. Onuň Genrihiň syrkawlarynyň biri bolmagy mümkin. Belki-de, ol ýoluň gyrasyndaky gök satýan aýallaryň biridir. Siz meniň ýegenime başga meselede hem kömek edip bilersiňizmi diýip, aýal sorady. Aýal Seýdiniň krowadynyň ýanynda duran Liýanyň ýanyna bardy-da, onuň bilen bilelikde hasrat çekýän enäni köşeşdirdi. Lukman elinde tutup duran çagasynyň ýygyrtlanan bedenine seredende, gursagynda gynanç tolkuny turdy. Men jesediň aladasyny ederin, siziň hatyraňyza diýip, söz berdi. Köp sag boluň, lukman diýip, Liýa minnetdarlyk bildirdi. Ol Seýdiniň krowadynyň ýanyna gelip, Ýagdaýyňyzyň gowudygyny göz ýetirmek üçin, ertir sizi höwes bilen gelip görerin diýdi. Siz örän mylakatly diýip, gyzlaryň daýzasy aýtdy. Ýöne özüm hemme zadyň aladasyny ederin. Soň Seýdi geýip ýatýan uzyn köýneginiň jübüsinden haýallyk bilen burçuna kebelek nagşy salnan kiçijik ak elýaglygyny çykardy. Seýdi elýaglygyny açyp, onuň bilen çagasynyň ýüzüni örtende, elleri sandyrady. Uç, meniň kijijegim, ýatan ýeriň ýagty bolsun diýip, ol pyşyrdady. Ýene bir gezek öz gynanjyny bildirdi-de, Genrih gan tegmilli bolan ýüzli, Seýdiniň elýaglygy bilen örtülen kiçijik öli oglanjygy özi bilen alyp, öýden çykdy. Genrih bäbegiň jesedini maşynyň öňki oturgyjyna goýdy. Ol özüniň öli doglan agtygyny alyp barýanyna gaty gowy düşünýärdi. Onuň kellesine her hili pikirler geldi we düşündirip bolmajak ýitgi duýgusy ony gynady. Onuň ýanynda özüniň hiç haçan tanamajak, hiç haçan bile oýnamajak we hiç haçan ulalyşyny görmejek oglanjygy ýatyrdy. Günäde emele gelen bolsa-da, ol onuň öz etinden we öz ganyndandy, onuň oglunyň ilkinji çagasydy. Şeýle-de bolsa, bu bäbek diri galan bolsa, näme bolardyka? Genrihiň maşgalasynyň adyna ysnat geljekdigi we onuň abraýynyň düşjekdigi aýdyň görnüp durdy. Munuň ýaly pikirler üçin özüňi ýigrenip, eliňi öli çaganyň garynjygyna goýdy. Seniň ejeň ady Seýdi Ebersl diýip, ol bu ýaş amiş zenanynyň. adynyň özüni uzak ýyllaryň dowamynda yzarlap ýörjekdigi hakda pikir edip, aýtdy. Seniň kakaň ady bolsa, bu ýerde ol Derek hakda pikir etdi. Öňräk Loren ikisi ondan hat aldylar we örän begendiler, sebäbi olar ogullary gideli bäri ol hakda hiç zat eşitmändiler. Hatynda Derek, esasan hem aşhanadaky nobatçylyk hakda ýazypdyr we Jorjiýa ştatyndaky Fort Benningdäki goşun gullugynyň durmuşyna öwrenişmegiň kyndygyndan arz edipdir. Ol ene-atasynyň ýagdaýlary, maşgala ojagynyň odunyň nähili ýanýandygy bilen ýekeje-de gyzyklanmandyr. Amişleriň ýygnagyndan bolan, terk edilen gyz hakda aýdyp hem oturmaly däl. Genrihiň pikirlerini çalaja eşidilen horkuldy bozdy. Bu näme? Onuň gözüne görünýärmikä? Ýa-da bäbegiň ýüzündäki el ýalyk, dogrudanam, gymyldaýdymyka? Eger şeýle bolsa näme? Onuň eli entegem bäbegiň garnyndady. Birden, ol onuň çalaja duýulýan hereketini duýdy. Tizara oglanjygyň ýuwaş horkuldyjygy islendik sagadyň çagaňky ýaly gaty sese öwrüldi. Bu näme boldugy? Onuň çaganyň ölendigini aýtmaga howlugan aýan boldy. Genrih medisina žurnallaryndan käwagt munuň ýaly ýagdaýlaryň bolýandygy, şonda çagalaryň gudrat bilen direlýändigini bilýärdi. Tolgunan Genrih tizligini ýokarlandyrdy. Hiç zat bolmasa bolýar. Ol Seýdiniň çagasyny keselhana, täze doglan bäbekleriň inkubatoryna alyp barmaly. Maşyn birden saklanandan soň, ol bäbegi seresaplyk bilen eline aldy-da, ýuwaşjadan ony içeri alyp girdi. Reflektoryň çyrasy astynda ol bäbegiň ýüzüni we tenjagazyny ýuwdy. Soň ony gundady-da, pagta ýorganjygy dolap, inkubatorda ýerleşdirdi. Çaga wagtyndan öň doglupdyr, şonuň üçin organizmi tene gerek bolan ýylylygy saklap bilmeýär. Ol häzir kadaly dem alýan bolsa-da, geljekde akyl hem fiziki taýdan yza galar. Sebäbi doglan wagtynda kislorod açlygyny geçirdi. Mundan başga-da, ol çüýşeden emip bilmeýär. Inkubatoryň üstüne gelip, Genrih çaganyň gyzylja ýüzüne seretdi. Garaja gulpajyklary bilen gözlerini keşbi onuň öz agtygydygy anyk görnüp dur. Aljyraňňylyga düşen we gaty ýadaw Genrih tegmil degen Seýdiniň bäbegiň ýüzüni ýapan el ýaglygyny alyp, ol ony sowuk suwa ýuwup başlady. Bir ýerlerde, uzak bolmadyk ýerde hasrat ýamanyny çekip aglaýan ýaş ene öz çagasynyň diridigi hakda bilenogam. Genrih ony hasratdan halas edip, hoş habary getirip bilýärdi. Ýöne ol beýle etmek bilen öz maşgalasyny masgara ederdi. Seýdiniň maşgalasy hem masgara bolardy. Indi näme etmeli? Kabul edilýän ýerden öz otagyna we ýene yzyna geçip, Ol mümkin bolan çykalgalaryň hemmesini özi bilen sesli maslahatlaşdy. Çagany ejesine gaýtaryp berse, hemmesinden gowy boljakdygy şübhesizdi. Ol hatda Seýdiniň abraýyny goramak üçin ogullyga alma resminamalaryny hem düzedip bilerdi. Sebäbi Seýdi, düşnükli sebäbe görä, muny ejesi bilen kakasyna we köne ynama eýerýän amişlere bildirmek islemedi ahyry. Eger ol beýle etse, onda agtygyny hiç haçan hem görmeýär. Genrih gijäniň bir wagtyna çenli sagdyn pikiri kömege çagyryp, çykalga gözledi. Liýa aşa ýadady we şeýle güýçden gaçdy welin, ony çuň perwaýsyzlyk gurşap aldy. Şeýle-de bolsa, ol özüni Liza daýzasynyň krowadynyň üstünde Seýdiniň ýanynda ýene birnäçe sagatlap oturmaga mejbur etdi. Seýdi çaga dogrumy sebäpli tapdan düşüp, uklap ýatyrka, Liýa onuň ýüzündäki çekilen ejirleriň yzlaryny görmän, kellesini sypalady. Örülen köne kürsiniň üstünde irkilen Lizi daýza öz öýünde gyzlaryň ertire çenli galmalydygy bilen ylalaşdy. Olar ozal hem ýygy-ýygydan şeýle etýärler. Liýa öýden gaýtmazynyň öň ýanynda ejesine duýduranyna gaty begendi. Seýdi bimaza bolup ýatyp, wagtal-wagtal gaýgyly hem ajy dem aldy. Ukusyny almany üçin Liýa-da ýarawsyzlyk duýdy. Lukman gidenden soň, ol gijäniň galan bölegini Seýdä seredip geçirdi. Ony köşeşdirdi we onuň bilen bile aglady. Dogany süýji uka gidenden soň, Liýa, Liziniň beren pul sylagyny lukmana bermek üçin keselhana ugrady. Ol ýerde ol atyny çözüp, daňa golaý ony öýüne alyp geldi. Ýepiskopyň gadagan etmelerini ýada salyp, ol geljekde hiç hili agyr ýagdaýlarda galan ömrüne ýygnak kadalaryny bozmaly bolmazlygy üçin Hudaýa doga etdi. Ine, indi Liýa ýatybam, oturybam bilmedi. Ol bir burçdan beýleki burça ýöräp, beýleki eýmenç zatlaryň nädip bolup bilýändigi hakda Hudaýa soraglar berdi. Şeýle-de bolsa, ol bilýärdi. Ýöne doganyna Dawudyň ýigrenji günäsiniň hem edil şunuň ýaly jezalandyrylandygyny hiç haçan aýtmady. Ýöne Seýdi näme sebäpden öz günäsi üçin başga jeza çekmeli boldy? Ýa-da näme üçin Mukaddes Hudaý muňa barmaklarynyň arasyndan seretmeli boldy? Elbetde, bu aýylganç gijedi. Seýdiniň ýanyna Reb Hudaýyň Özi, gökdäki Ata geldi. Şeýdibem, Hudaýyň hökümi ýerine ýetdi. Seýdi özüniň tabyn bolmazlygy üçin doly töleg töledi. Doganynyň günäsini aýtman, dymany üçin Liýany günä duýgusy paralady. Lizi daýzasy Seýdiniň ejesine hiç zat aýtmaly däldigi baradaky haýyşyna gazaply garşy çykdy-da, erbet gykylyk turzup, hiç zady gizlemän, hemmesini aýtmalydygyny aýtdy. Ýöne soň Seýdiniň haýyşyna Liýa-da goşulyp, daýzasyndan hemme zady bolşy ýaly galdyrmagy haýyş etdi. Uruşdan soň ýumruk bulamaýarlar. Eger kakam bilen ejem bilse, mundan gowy zat çykmaz diýip, Liýa duýdurdy. Ahyrsoňy daýzasy, Seýdiniň özi ilki aýtýança, bolan zat hakda aýtmajygyna söz berdi. Şeýdip, olaryň üçüsini Günüň ilkinji şöhlelerine ýaýrap gitýän goýy dumanyň tutusy ýaly garaňky syr birikdirdi. Liýa özüniň Iona, Orta Günbatarda agaç ussaçylygyny öwrenýän wagtynda Ogaýa ýaşamaga höwes bilen gitjekdigini aýtmagy her neneň islän bolsa-da, munuň üçin Seýdini şeýle ýagdaýda goýup gitmegi mümkin däl hasaplady. Iň bolmanda, häzirlikçe. Başga ýol ýok. Galyberse-de, uýalary islendik muşakgatdan wajypdy. Ulalyp barýan gyzlary ejesi hut şu pikire ynandyrypdy. Ejesi olara öz maşgalasyna wepaly bolup galmagyň gerekdigini öwredipdi. Ýigrimi bäşinji bap. Liji daýzasy gyzlara öýüne gitmäge rugsat edenden soň, Liýa Seýdiniň aladasyny etmegi dowam etdirdi. Ejesi aşhanada bile işlän wagtlarynda uly gyzyna bilesigelijilik bilen seretdi. Emma garaşylmadyk ýagdaýda Liji daýzasynyň öýünde ýatandyklary, Seýdiniň ýüzüniň ganynyň gaçyp agyrandygy, birden horlanan göwresi hakda ýekeje gezek hem soramady. Seýdi tizara güýjüne gelip, gündelik işleri bilen meşgullanyp başlady. Ejesiniň bar ünsi bolsa geljekki çagasynda jemlendi. Ejesi bilen kakasynyň ýatýan otagynyň bir burçunda çagajyk üçin ýer taýýarlamak uýalara ýaraýardy. Çaga üçin gerek zatlaryň we beýleki her hili zatlaryň tikilmegi näçe şatlyk döretdi. Bu zatlara Seýdi-de goşuldy. Ol ýaza we tomsa niýetläp, bäbek üçin ýüň ýorganjyk ördi. Şeýle çalt örüşini görende, gynançdan ýaňa ýüzüni çytdy we doganynyň kalbynda nämeleriň bolup geçýändigi hakda pikir etdi. Seýdiniň çagasyny ýitiren gününde gören görgüsi öňki görgüleriniň hemmesinden-de artyk boldy. Emma Seýdi Liýa bilen ýatýan otagynda-da, bile işlemeli bolan hiç bir ýerinde-de gürleşmedi. Seýdiniň mydama dymyp ýörmegi Liýany biynjalyk etdi. Indi ol bir zady aýratyn ýiti duýdy. Eger onuň başyna şeýle gün düşen bolsa, onda ol hasratyny paýlaşmak üçin adam, uýasyny ýa-da dostuny gözlärdi. Her gezek Liýa Seýdiniň hasraty hakda gürlejek bolanda, dogany gürrüňiň temasyny üýtgetýärdi. Seýdiniň ejir çekýäni anyk görnüp durdy. Ýöne Liýa näme etmeli? Liýa has-da köp itip, daşlaşdyrmaz ýaly, doganynyň işlerine burnuny sokmazlygy makul bildi. Ol şeýle ýitgä sezewar bolan Seýdiniň, aýratynam, mydama ejesiniň tizara dünýä inmeli bolan çagasy hakda gürrüň edilýän wagtda nähili duýgulary duýýanyny göz öňüne-de getirip bilmeýärdi. Bir hepde geçenden soň, howsalaly Liýa eňňit bilen howlukmaç ädimläp, Lizi daýzasyny görmäge gitdi hem Eger ugruna bolsa, öz duýgularyny daýzasy bilen paýlaşjakdygy daýzasy ýadaw görünýärdi. Ýöne Liýanyň gelenine begenýäni görnüp durdy. Ýegenini gapynyň öňünde garşy alyp, Lizi täzeje bişirilen bulka bilen sowuk süýt alyp geldi. Hum, seniň bişiren bulkaň hemişekisi ýaly, ajaýyp diýip, Liýa aşhanada oturanda aýtdy. Lizi daýzasynyň gözleri azajyk şadyýanlaşdy. Liýanyň uýalarynyň hemmesi daýzasynyň aşpezlik ukybynyň adatdan daşarydygyny aýtýardylar. Ejesi-de Liziniň deňeşdirip bolmajak iýmitleri hakda az aýtmandy. Tiz ara Liýa daýzasy bilen ikisiniňem Seýdi zerarly näçe aladalary we azarlary görendikleri hakda gürleşip başladylar. Doganym mydama dymýar we biziň bilen örän seýrek gürleşýär, diýip, Liýa daýzasyny içini dökmäge howlukdy. Men gorkýaryn, Lizi daýza, ol özüne azajyk hem meňzeş däl. Çykýar-da, gezelenç etmäge gidiberýär. Özem ýeke gitýär. Oňa kömek etmek üçin biz näme edip bileris? diýip, Liýa uludan demini aldy. Liýa daýzasy özüniň hem Seýdä goldaw bermek isleýändigini aýtýan äheňde düşünip başyny atdy. Birnäçe hepdeden soň, ejeňiziň kiçijik çagajygynyň dünýä injekdigi hemmesinden köp biynjalyk etýär. Seýdi muňa nädip döz gelerkä? diýip, ol aýtdy. Diňe Hudaý bilýär. Liýa bu meseläni ara alyp, maslahatlaşmagyň gerekdigini duýdy. Ýöne biz Hudaýdan kömek sorap, dileg edip bilýäris-ä, dogry dälmi, daýza? Hawa, bu biziň etmeli işlerimiziň iň gowusydyr. Bu sözlerden soň, Liýanyň ýüregi birneme köşeşdi. Ol diňläni we köşeşdireni üçin Lizi daýzasyna minnetdarlyk bildirdi. Men indi öýe baraýyn-da, agşamlyk naharyny taýýarlamaga kömek edeýin. Liýa ugrajak wagty daýzasyny ogşady-da, eňňitden aşaklygyna Ebersleriň öýüne tarap howlukmaç çykdy. Bir gün irden kakalary nemes owçarkasynyň güjügini almaga rugsat berenden soň, uýalar oňa at oýlap tapmaly diýen karara geldiler. Geliň, oňa asla adaty bolmadyk ady saýlalyň diýip, Liýa teklip etdi. Ol demirçi Gediň Eberslere alyp gelen we hormat bilen elden ýele beren güjüginiň nähili wajyp roly oýnamalydygyny derrew düşündi. Bütin maşgala gijijik owçarkajyjygy terbiýelemäge şatlyk bilen aldy. Ammarda sebediň içine ýakymly, ysly gury oty düşäp, güjüge ýatar ýaly ýer taýýarladylar. Gyzlaryň hemmesi täze öý haýwanynyň söýgüsini gazanmak ugrunda göreşip başladylar-da, gezekli-gezegine çüýşede oňa süýt berdiler. Meniň pikirimçe, ol mymyjak ýüňli şetdala meňzeýär, diýip, Meri Ruf aýtdy. Oňa Pitçi şetdala meňzeş adyny dakalyň. Anna ýylgyryp, Meri Rufa seretdi. Onuň iňňe tutup duran eli howada doňup galdy. Oňa Gediň, Gedi diýip at daksam bolýar diýdi. Bu bolsa, gülki partlamasyny döretdi. Hemmeler gülüşdiler. Hatda ejesem. Ýöne gyzlaryň hiçisem özüni nämäniň beýle şatlandyrýandygyny aýdyp bilmezdi. Ýöne Liýa Getden güjügini almak bilen özüne nädogry düşünilmegine ýol beren däldigine umyt baglady. Elbetde, ýok. Oňa Paşşa adyny daksak, bolýar diýip, ejesi teklip etdi. Sebäbi ol, Kakaňy hasaba almasaň, häzirlikçe ýeke-täk erkek jandar. Güjük üçin nähili ajaýyp at! diýip, Liýa ejesini gollady. Şeýdip, güjüge King adyny dakdylar. Wagtal-wagtal Seýdi öýden çykyp, kakasynyň mülki bilen demirçi Pitçä degişli bolan ýerleriň aralaryndaky serhetden geçip görýärdi. Käwagt ol has uzagrak gitýärdi. Öýden bir ýarym mil aralykdaky kebşirleýji ussahana baryp, soň Nyýmin Kaufmanyň öýüne tarap öwrülýärdi. Elbetde, onuň jorasy Nyýmin ejesi hem uýalary bilen işleýärdi. Şonuň üçin özüniň daşyndan nähili görünýändigine düýbünden perwaýsyz bolup, sussupeslik bilen dar ýodadan barýan Seýdini görýän däldir. Ümsümlikde ýitgisini duýmak üçin ol ýekelikde bolmagy diýseň isleýärdi. Sebäbi adamlaryň içinde hasrat çekip bilmeýärdi. Baharyň bu sergin wagtynda Seýdi her gün diýen ýaly öýünden gezelenje gitýärdi. Bir gün agşamara ol, adatdakysy ýaly, gülleýän agaçlaryň we şahalaryň ysyndan lezzet alyp, aýlanyp ýördi. Bu ýazda kizil bilen azaliýa ir gülläpdi. Sebäbi aprel adatdakysyndan yssyrak bolupdy. Obanyň keşbi özüniň ajaýyp gözelligi bilen ony aňk etýärdi. Bu ýerde sereder ýaly zat bardy. Seýdi şu wagta çenli ýoluň egrem-bugram ekendigini, iň esasy zat hem. tomsuna bu ýeri dolduryp ýören syýahatçylardan azat ekendigine öňler üns bermändir. Şol syýahatçylardan amişleriň ullakan saman şlýapasyny olaryň atlary bilen arabalaryny gözleriniň gyýtagy bilen bolsa-da görmek üçin Jorjtan Rowdan aşak-ýokary ýörüşip ýördüler. Şu wagt Seýdiniň ýekelikde bolma teşneligi nähili ummasyzdy. Ol ýeke bolmaklygy nähili teşnelik bilen gözledi. Entegem Seýdiden mekirlik bilen bir zat biljek bolýan Liýa mydama ondan öz hasratynyň hötdesinden gelip bilýändigi barada soraýardy. Bu bolsa halys Seýdiniň ýüregine düşüpdi. Elbetde, Seýdi Liýanyň rehimdar bolmaga çalyşýanyna düşünýärdi. Emma uýasynyň munuň ýaly üns bermesi onuň üçin kemsidiji zat bolýardy. Köp zat üýtgedi. Olar edil rollaryny çalşan ýaly boldular. Indi Seýdi Liýanyň aladasyz bagtly durmuşyna bahyllyk etýärdi. Onuň öz durmuşy bolsa, ony azajyk hem begendirmändi. Ýygnakdaky ýigitler, belki Nyýminden bolsa gerek, Seýdiniň suwda çokundylmazyndan öň özüni juda erkin alyp barandygyny eşidipdiler. Hapa myş-myşlar pyşyrdy bilen dilden-dile geçip, Seýdä söz aýtmaga garşy bolmadyk ýigitleriň gulaklaryna baryp ýetdi. Şonuň üçin gyz saýlamaly we käbir borçlary özleriniň üstlerine alma wagty gelende, olaryň hemmesi beýleki arassa gyzlary saýlanyny gowy gördüler. Liýa ýaly gyzlara bolsa az bolanda iki ýigit aşyk boldy. Liýa her gezek Seýdini, özi hem Ada Piç bilen ýygnagyň aýdym aýtma çäresine gitmäge çagyrýardy. Emma ol her gezek boýun towlaýardy. Eger ol olar bilen gitse, onda öýe Iona hem Liýa bilen gaýdyp gelmeli bolýardy. Bu bolsa ýaş jübütlere, aýratynam, Seýdiniň özüne gerek däldi. Şeýlelikde, Seýdiniň hiç kimi, hatda öz çagasam ýokdy. Çagajyk dem alyp ýetişmäkä, ýaş ejesiniň söýýän gözlerini görmezden öň öldi. Hudaý onuň gymmatly oguljygyny aldy. Ajy gözýaşlary döküp, aglap we gözýaşlaryny süpürip, ol maksatsyz aýlanýardy. Şol bir wagtyň özünde-de, öz göwresinde ulalyp barýan çaganyň ýoklugyna adaty bolmadyk ýeňilligi duýardy. Hem-de ol demirgazyk şemaly özüni ýolda arkaýyn uçuryp aýryp biljek ýaly duýgyny duýardy. Wah, indi Deriniň kalbynyň azat bolmagy adalatly zatmy? Seýdiniň kalby bolsa, Deri oňa özleriniň çagasyny janyndan jyda düşürmegi teklip eden gijesinde doňup-gatap galypdy. Seýdi özüni, ozal özi üçin nämedir bir zady aňladan zatlaryň hemmesinden kesilen ýaly duýup, gitdigiçe köp wagtyny öýden daşda geçirýärdi. Sebäbi gündizler uzalyp, gijeler gysgalýardy. Ekin wagty golaýlapdy. Tizara hemmeler Liýanyň toýy üçin köp gerek bolan seldereý hatarlarynyň aralarynda dyzyna çenli palçygy batyp, bakjada we atyzda kakasy bilen mekgejöwen ekip zähmet çekerler. Tizara olaryň öýünde söýgi hem alada edilmegini talap etýän täze bäbek peýda bolar. Ýöne ol bäbegiň ejesi Seýdi bolmaýar. Hudaý ony gazaply jezalandyrdy, bozulan ähit ganly pidany talap etdi. Kakasynyň köne nemets Mukaddes Kitap şuňa meňzeş hakykatlaryň köpüsini özünde saklaýardy. Ruhy çopan Ýezer hem mydama we hemmelere, aýratynam, ýaşlara Hudaýa we ýygnaga beren wadasyny bozanlara näme bolýandygyny ýatlatýardy, Tabyn bol ýa-da öl! Seýdi eken zadyny ordy, onuň üçin dünýä weýran bolupdy. Çaganyň ölümi islendik ýaş aýal üçin iň erbet jezadyr. Ertirlikden soň, Anna öz ýatýan otagyna çaltlyk bilen gitdi-de, ýazgy kitapçasyny çykaryp aldy. Bu wagt Meri Ruf aşhana stolunyň başynda Uills-stritdäki hat ýazyşýan jorasynyň hatyna jogap ýazýardy. 1947-nji ýylyň 23-nji apreli. Gadyrly gündelik, bu gün men soňy bilen okamak, ýatlamak we dogry düşünmek üçin öz pikirlerimi kagyza ýazmagy makul bildim. Eger menden bu gün işleriň nähilidigini sorasalar, Seýdiniň örän gaharjaň bolandygyny, çydap bolmajak derejä çenli mylakatsyz bolandygyny, hemmelere tekepbir gatnaşykdadygyny, hatda sowuk-saladygyny aýdardym. Ol bir ýyl mundan ozalkysyndan hem erbet boldy. Ejemem ony näme etjegini. Bilenok öýtýärin. Ejemiň uludan dem alşyndan we eginlerini gysyşyndan bu görnüp dur. Ýer agdarmaly we ýeri ekişe taýýarlamaly bolýandygy sebäpli, kakam öýde bolmaýar diýen ýaly. Ol öýe diňe iýmäge we ýatmaga gelýär. Şol sebäpden hem, Seýdiniň özüni alyp barşyndan bihabar. Men Seýdiden, Ýigidi ýüz öwrüpdir diýerdim. Ýöne biziňkileriň hijisi onuň kimdigini bilmeýär. Liýanyň bilýän bolmagy mümkin, ýöne ol hiç kime aýtmaýar. Ruçkany bir gapdalda goýanda, Anna Liýanyň hem şatlygynyň bir hili öçügsi bolandygy hakda pikir etdi. Ýöne muny Iona Mastyň tiz ara Ogaýa gitjekdigi bilen baglanyşdyrmak hem bolardy. Şol günlerde Seýdi bilen Liýanyň arasyndaky meňzeşlik kelläňi çaşyrýardy. Anna näme sebäpden her gezek Seýdi ýatýan otagyna girende, onda betbagtlyk duýgusynyň döreýänine düşünip bilmeýärdi. Ol bu syry Meri Rufa aýtdy. Emma beýle agraslyk bilen tapawutlanmaýan ekiztaýyny bu wagt düýbünden başga meseleler, hemme zatdan öňürti, matematika oýa batyrýardy. Ýeri gelende aýtsak, hanym Rihl onuň üstünliklerine guwanýardy. Meri Ruf goşmaça ýumuşlary ýerine ýetirip, barlamagy tabşyrypdy. Şunuň bilen birlikde, Meri Ruf öýde bolup geçýän zatlara üns bermeýärdi. Şeýdip, ýakynlary üçin diňe Anna birahat bolýardy. Anna uýasynyň geljekde atasy öýüni terk edip, Amiş ýygnagyndan gitjegine doly ynanýardy. Eger Meri Rufuň bilime bolan islegi şeýle güýçlügine galsa, onda hemme zadyň şeýle boljakdygy gürrüňsizdi. Uýasyna bolan söýgüsi Annany gitdigiçe täzeden, täze elýarlyklary nagyşlamaga, hemme zatda tygşytlamaga höweslendirdi. Meri Rufuň arzuwy amala aşyp, ajaýyp günleriň birinde mekdep mugallymy bolsa bolýar. Ida gyzlarynyň pikir edişi ýaly irkilmedi-de, penjiräniň öňünde oturyp, Güne we ýukajyk süýnmek bulutlara seretdi. Ida oturan wagtynda, onuň bäbegi gymyldap, itip başlady. Ol ammaryň üçeginiň üstünden görnüp duran tokaýyň depesine we el degirmenine seredende, birden Liziniň özi tarapa aýakýalaňaç barýan Seýdini gördi. Wah, soňky döwürlerde Ida uluja gyzynyň aladasyny edip, pikirlerinde azaşyp we onuň üçin doga edip, özüne hiç ýer tapanokdy. Seýdiniň nämedir bir işi ugruna däl, gyzy ýylgyrmagy bes etdi. Diňe nalaýar we daşlaşýar. Hiç zada ynamy ýok. Iň täsin zat hem, Lizi dilini ýuwdan ýalydy. Ida Seýdi bilen gürleşmek isledi, ýöne her gezek gyzy ýürekdeş, gürrüňdeşlige hiç hili gyzyklanma bildirmeýän ýaly bolup, jogap bermekden gaça durýardy. Ýok, soňky döwürlerde Seýdiden gödek, töweregindäkilere duşmançylykly diýen ýaly gatnaşyklara garaşmak bolýardy. Ida özüni biynjalyk etýän zadyny agşam Ybraýyma aýtdy. Seýdä näme bolan bolmagy mümkin? Sen näl pikir etýärsiň? diýip, ol erbet bir zadyň bolmagyndan howatyrlanyp sorady. Sen nämäni göz öňünde tutýarsyň, ezizim? Aý, Eger Ybraýym üýtgeşik zat görmedik bolsa, onda muňa onuň ünsüni çekmegiň näme manysy bar? Ol hiç hili manysynyň ýoklugy hakda pikir etdi. Şonuň üçin öz häzirlikçe mätäçliklerinde ünsi jemlemegi makul bildi. Şeýle-de bolsa, näme üçin Lizi dymýarka? Ol hökman bir zatlar bilýändir. Şu hepde Seýdi köp gezelenç etdi. Käwagt olaryň ammary bilen Liziniň agaç öýüniň arasynda gezelenç etdi. Dogry, Seýdiden ýa-da Liziden soramak gerek däl. Tiz ara eliňe aljak çagaň hakda pikir etmäniň wagty geldi. Lizi daýzasynyň öýi, kiçijik bir gatly jaý suratçylaryň, žurnallaryň sahypalarynda goýmagy gowy görýän kottežlerini ýada salýardy. Ýarymy uzyn agaçlaryň penasynda gizlenen, daşy ýylyň şu wagtynda gülläp duran sireniň we forzisiýanyň şahalarynda gurşalan bu öý Seýit üçin mukaddes ýer diýen ýalydy we özüniň ýeke-täk gaçybatalgasy ýaly bolup görünýärdi. Bu ýerde, Lizi daýzasynyň ýatýan otagynda onuň gymmatly çagasy doguldy. Şol agşam bolan beýleki zatlar onuň ýadynda birhili bulaşygrak galypdy. Giriber, edil öýüňde ýaly bol diýip, Lizi daýzasy myhman jaýyň arka tarapky ganatynda garşy aldy. Men köp oturjak däl. Seýdi giren badyna oturdy. Ol birden. Ýiti gowşaklyk bilen ýürek bulanmasyny duýdy. Bolýar, hiç bolmanda, demiňi bir dürse diýip, Lizi ýumşaklyk bilen ýylgyrdy. Ahyrsoňy geldiň-ow, Seýdi, indi ýüregiňi döküp bilersiň. Saňa içer ýaly näme getireýin? Näme içjek? Ýok-la, hiç zat. Ýöne men ilki seredenimden saňa näme hem bolsa bir zat içmegiň gerekdigine düşündim. Näme içjek? Seýdi, daýzasynyň üns bilen seredenden onuň öz aladasyny etmek isleýänine düşündi. Onda näme, eger Seýdi bu ýere çaga dogranyndan bir hepde geçenden soň gelen bolsa, onda hiç bolmanda ýekeje janly-jandar bilen gepleşmek päsgel bermez. Azajyk postum içeris. Daýzasy onuň içini görýän ýalydy. Sen hiç haçan postum içmeýärsiň-ä, Seýdi. Eger buzly limonad getirsem gowy bolmazmy? Seýdiniň jedelleşmäge güýji ýetenokdy. Şol sebäpden hem garşy çykmady. Men häzir geljek, gidäýme, eşidýärsiňmi? diýip, Lizi daýzasy aşhana tarap ugranda haýyş etdi. Seýdi switerini çykaryp, ony oturgyjyň arkasynda asdy. Agaçdan bolan jaýyň töweregini gurşap duran daş diwaryň aňyrsyndaky tilki guýruklaryň arasyndan guşlaryň sesi eşidilýärdi. Seýdi penjireden olara seretmek üçin ýerinden turdy. Gyzyl ganatly guşlar üstünde öz aralarynda uruşýardylar. Olaryň haýsy ýeňerkä? Iň gowy ýeri, iň güýçli hem ullakan guşlar basyp alýar-da, özleriniň oňa bolan hukugyny gorar. Seýdiniň gözlerine duman inip, görmezek boldy. Diğer ikisiniň göreşinde kim ýeňiji boldy? Elbetde, kim Sem daýa gulluk etmäge giden bolsa, şol. Ol islän zadyny aldy-da, soň hem Seýdini taşlady. Ýöne indi Seýdi akyllandy. Lizi tarelkada arpa kökesi bilen iki bulgur limonad alyp geldi. Seýdi daýzasynyň beýle tiz gaýdyp gelerine garaşmandy. Şonuň üçin garaşylmadyk zat sebäpli titräp gitdi. Ine, indi biz söhbetdeşlik edip, garbanyp bileris. Birazrak wagtlap, olar sessiz limonad içip oturdylar. Soň hem Seýdi gürrüňe başlap, ýüregini dyngysyz paralap ýören soragy Liza berdi, Maňa aýtsana sen, soň meniň çagamy gördüňmi? Gürrüňi dowam etdirmäge güýji ýetmedik Seýdiniň gözlerine ýaş aýlandy. Ol kellesini aşak goýberdi. Wah, eýjejigim, Seýdi! Liza daýzasynyň ýanyna baryp, adyny gaýta-gaýta gaýtalap, arkasyny sypalady. Men diňe onuň keşbiniň nähilidigini bilmek isleýärin diýip, Seýdi ýüzüni elleri bilen ýapyp möňňürdi. Liza başardygyça ony köşeşdirdi. Agla, agla, saňa aglap içiňi sowatmak gerek. Seýdi şeýle bir möňňürip aglady welin, Lizi birden, gyzyň ýüregi muňa döz gelmez diýip gorkdy. Soň oturgyjyň arkasyna ýaplanyp, Seýdi hüňürdedi, Wah, men nähili, men hiç bolmanda, lukman ony alyp gitmezden öň, hiç bolmanda, bir pursatlyk elime alyp bilerdim ahyry. Hawa, ýöne indi hiç zady üýtgetmek mümkin däl. Belki, men lukman Şwartsy beýle tiz goýbermeli däl ekenim. Sen başga näme edip bilerdiň? Gaty alada galan Lizi, kalby hem teni alada edilmegine we üns berilmegine mätäç bolan Seýdiniň ýanyna süýşdi. Seýdi başyny atdy. Uzak gije çagam meniň düýşüme girýär. Men ony entegem ýüregimiň astynda göterip ýörmükäm diýýärin. Bu erbet düýş gaýta-gaýta gaýtalanýar. Belki, birazrak wagt geçenden soň, sen adaty durmuşa gaýdyp gelersiň. Käwagt klimatyňy üýtgetmeklik muňa kömek etýär. Hawa, ýöne men nirä gideýin diýip, Seýdi alada galyp sorady. Nirä hem bolsa bir ýere. Seniň ejeň Indiana ştatynda, hatda Nýu-Ýorkda hem garyndaşlary köp. Olaryň käbirleri Ogaýada ýaşaýar. Men ol ýere nädip baraýyn? Mende gara gülüm üçin ýygnap goýan birazajyk pulum bar. Men seni awtobusa mündürip bilýärin. Sen muňa nähili garaýarsyň? Liziniň her bir aýdan sözi Seýdiniň kalbyna melhem bolup damdy. Olar bir sagatlap Millesburgdaky garyndaşlaryňkyda bolma mümkinçiligi hakda gürrüň etdiler. Bu ýaş maşgalady. Maşgalanyň çagalary köpdi. Seýdi olaryň aladasyny öz üstüne alyp biljekdi. Liziniň hasaplaýşyna görä, Seýdi ol ýerde onçakly uzak wagtlap ýaşamaýardy, sebäbi öz suwda çokundyrylan ýeriňi goýup gitmeklik. adamyň öz ýygnagyndan gaça durýandygyna şübhe we ýazgarma döretýärdi. Şonda onuň ýüreginde günäniň ýatandygynyň üstüniň açylmagy mümkindi. Muňa seniň ejeň bilen kakaň nähili serederkä? diýip, Liz sorady. Eýsem, olar bilen, hiç bolmanda, ejeň bilen syryňy paýlaşmagyň wagty bolmadymy? Ýok, häzir däl. Belki-de, hiç haçan. Lizi Seýdiniň ejesi bilen kakasynyň öňünde syryny açmagyny nähili isleýärdi. Ida bilen Ybraýym rehimdar hem söýýän ene-atady. Onuň gadyrly ýegeni ýygnak ýolbaşçylarynyň öňünde öz günäleriniň üstüniň açylaryndan gorkmaýarmyka? Eger gep şunda bolsa, onda Lizi agras adamlaryň ýoldan çykyp agzalaryny toba gelenden soň ýygnaga gaýtaryp getirmek üçin nähili goldaýandyklaryna we gujak açýandyklaryna şaýatlyk edip biljekdi. Seýdini, hakykatdan hem, nämedir bir zat bimaza etýärdi. Belki, şol hem onuň toba gelmegi islemezliginiň sebäbidir. Lizi Seýdiden hemme zady ruhy çopan Ýezire gürrüň bermeýändigini soramak isledi. Ýöne dymdy. Kejirlikden başga bu gyzy näme saklap biler? Bu tekepbirligiň günäsidimikä ýa-da Seýdiniň özüniň bolşy şeýlemikä? Seýdi özüniň Ogaýa gitmek niýeti hakda hiç kime gürrüň bermezligi makul bildi. Munuň haçan boljagyny onuň özi-de bilmeýärdi. Elbetde, Iona Mastyň ol ýere gideni hemmelere mälim bolandan soň, ol gaýdyp gelýänçä, Seýdiniň bu ýerde galany gowy. Hudaý saklasyn, Liýa, Seýdi Ionanyň yzyndan gidendir diýip pikir edäýmesin. Ýöne Seýdi ol ülkelere baranda, ata Watandan uzakda hiç bolmanda bir tanyş ýüzi görenine Seýdi begenerdi. Şeýlelikde, güýz gelende, sentýabrda Liýa Hudaý we Amiş ýygnagyna wada berende, Seýdi gijäniň içinde gaýyp bolup, Lankaster okrugyndan wagtlaýynça ýok bolar. Soň Ogaýadaky agras adamlardan bolan ýigitleriň hiçisem Seýdiniň köne ynamyň düzgünlerini bozanyny bilmez. Seýdiniň Englişer oglanynyň özüne harydar çykmagyna ýol berenini, onuň Seýdini aldanyny we onuň öli çagasynyň doglanyny hiç kimem bilmez. Seýdi atasy öýünden gitäýse, oňa hiç haçan gaýdyp gelmejekdigine ynanýardy. Ýöne onda başga saýlaw ýokdy. 26-njy bap. 17-nji maýda Ida ýene bir gyzy dünýä indirdi. Ebersalaryň öýi tolgunmadan ýaňa şowhundan doludy. Göbek ene gaty sesli gygyrýan, gyzylja täze doglan bäbegi görüşdirip durka, Liz daýzasy hoş habary paýlaşmak üçin Idanyň otagyndan ylgap çykdy. Gyz boldy diýip, ol Anna habar berdi. Ol hem şobada kakasynyň, Seýdiniň, Liýanyň we Meri Rufuň nohut, hyýar, şalgam, kädi we beýleki ekin nahallaryny dökünläp işläp ýören ýerine ylgap gitdi. Aý, biziň öňkimiz ýaly, Ybraýymyň gyzlary bolup galýarys öýtýärin, diýip, Anna kakasyna we doganlaryna seredip şatlykly ýüzlendi. Kakasy maňlaýynyň derini süpürip, Dogrudanam, gyzmy diýip, haýran galma bilen sorady. Hawa, hut şeýle, Liýa bilen Meri Ruf ylgap bardylar-da, şatlykly böküşip, Annany gujakladylar. Emma Seýdi welin, edil hiç zat bolmadyk ýaly, işlemegini dowam etdirdi. Bu Anna juda täsin göründi. Kim bilýär, belki, uly dogany oglanjygyň dogularyna içinden umyt baglandyr. Ilkinji birnäçe günüň dowamynda Ida Seýdiden gündizine Lidiýa seretmegi haýyş etdi. Ol şeýle eýjejik hem göwnüni göterýän kiçijik uýajygynyň ýanynda bolsa, onuň uly gyzy azajyk gowlaşar. Dogrudanam, ol bäbejigi eline alanda, ýüregiň rahatlanýar. Seýdi bäbejigi gundamaga we geýindirmäge kömek etdi. Onuň garynjygy agyrandy, emdirilenden soň, elinde göterip ýördi. Munuň ýaly zähmeti bir hepdeläp çekenden soň, Seýdi birazajyk rahatlandy. Emma Ida ýüregini açar ýaly derejä çenli barmady. Gürleşmeklige hiç hili isleg ýokdy. Ida wagty gelende, hemme zat gowulaşar diýen netijä geldi. Ybraýym täze doglan gyzynyň uklap ýatan wagtynda maňlaýjygyny gowuja ýygyrşyny synlady. Uly lezzet alýardy. Ol Ida Lidiýanyň öňki gören çagalarynyň iň ajaýypdygyny aýtdy. Onuň beýleki gyzlary doglan wagtynda hem. edil şunuň ýaly diýeni Liýanyň ýadyndady. Ine, indi Eberslerň bäş gyzy bardy. Seýdi bilen Liýanyň tizara durmuşa çykjakdyklaryna Ida şübhelenmeýärdi. Liýa Iona Masda durmuşa çyksa gerek, Hudaýa şükür. Lizi toý saçagy üçin zerur bolan gökleri ekmäge söz berdi. Şonuň üçin ol we gyzlary tomusda, iýulyň ortalarynda ony ekmäge kömek ederler. Ybraýyma nähili ýeňillik boldy! Ol köp ýyllaryny ýeriň aladasyny edip geçirdi we fermasyny geljekki ogluna berjek pursatyna garaşdy ýördi. Emma Hudaý olara ogul däl-de, gyz sowgat bermek kararyna gelende, başga zady göz öňünde tutupdyr. Ogluň deregine berk, sagdyn gyz berdi. Ioann baba gojalyp, Reb ony göge alandan soň, Ida bilen Ybraýym Lidiýany alyp, goşmaça jaýa göçerler. Belki, gapdalyndan ýene bir zat gurarlar we şol ýerde kiçijik gyzyny ulaldarlar. Hojalygy alyp barmaklygy bolsa, giýewleriniň birine ynanarlar. Ol wagta çenli Anna bilen Meri Ruf hem Ýygnagyň doly hukukly agzasy bolup, durmuşa çykarlar. Bagtyna, bu ýerde-de, Indýuşin depesinde-de hemme zat Hudaýyň söýýänleriň we Onuň islegi boýunça çagyrylanlaryň bähbidi üçin işleýärdi. Şeýle bolana meňzeýär. Ida aşhana baryp, çäýnegi oduň üstüne goýdy. Wagtyň beýle gijigenine garamazdan, ol malinaly çaýy bal bilen içmegi näil isleýärdi. Uzakly gün aýak üstünde Şol bäbegiň aladasyny edip ýörşi. Bu gün agşamky poçta bilen gelen Fanniniň uzyn hatyny okamaga ýekeje-de sekunt ýok. Hat okaýan wagtynda, eliniň boş durmazlygy üçin, çaý demini alýança, bäş minut garaşdy. Soň hem eline bir käse gyzgyn çaý alyp, Ybraýymyň gowy görýän hoz agajyndan edilen yralýan kürsüsinde oturdy. Asudalykdan we soňky döwürlerde seýrek bolýan ümsümlikden ol lezzet aldy. Ol tizara Lidiýanyň özüni naharlamaklaryny talap edip, güýjünde baryny edip, çyllajagyny bilýärdi. Ida Ybraýymyň we otagyň burçunda elde ýasalyp goýlan sallançakda ýatan bäbejigiň dem alşyny diň salyp, hat okap başlady. Meniň gadyrdan uýam Ida. Petr ikimiz, ekizleriň oglanjygyň we gyzjagazy bagtly ene-atasy size Graskoper jülgesinden salam iberýäris. Sen başgalardan biziň iki esse ak pata alanymyzy gürrüňsiz eşidensiň. Çagajyklar möhletinde doguldy. Ýöne oglanjyk, gyzjagaza seredeňde, kiçiräk hem beýle bir sagdyn däl. Biz olara Iakow we Amanda diýip at dakdyk. Atlaryny gysgaldyp, Jeýk we Menji diýýäris. Olaryň ikisine-de seretseň, şeýle göwnüň açylýar. Jeýkiň saçy we ýüzüniň keşbi edil Petriňki ýaly, Mendiniň saçy bolsa, edil Ionanyňky we gyzlaryň käbiriniňki ýaly, açyk garamtyl, gözlerem mawy. Biz Hudaýa şeýle minnetdar we öňkülerimiz ýaly, öňdäki aýlarda oňa doly bil baglaýarys. Sebäbi gol gowşuryp oturman, zähmet çekmek gerek bolýar ahyry. Saňa muny öwretmek gerek däl. Özüňem bilýärsiň. Seniň gowja gyzjagazyň bolanyny eşidenimde, men diýseň begendim. Wagtyň bolanda, özüň hakda birki setirjik hat ýaz. Munça ýyldan soň, Ybraýym ikiňiziň bäbege nähili hötde gelýäniňizi örän bilmek isleýärin. Haçan hem bolsa bir wagt, belki, tomsuň ahyryna, hemmämiz ýene duşanymyzda, bäbekleriň ulalyşyny görmek ýakymly bolar. Bu nähili ajaýyp tomaşa bolar! Bolýar, men Mendijiň bat alýanyny eşidýärin. Ol ajykdy. Ilki bolup, ol gygyrýar. Onuň yzyndan hem Jeýk, Ýeri bu saňa ýaraýarmy? Meniň iň gowy isleglerimi Ybraýyma we gyzlaryň hemmesine, Lizä-de aýt. Üýtgewsiz söýgi bilen, seniň Fanniň. Ida haty epledi-de, uludan dem aldy. Gij agşam kürsüde oturyp, ümsümlikden lezzet alyp, çaý içip oturmak şeýle ýakymly. Ýaşyna seredeňde, Ida mama bolmaga çen bolan bolsa-da, ol hemme zady eje höküminde başlady. Hudaý oňa näme taýýarladyka? Elbetde, Ida özüne öňkülerden köp doga etmelidigine we Lidiýany, maşgaladaky iň kiçi çagany, terbiýelemekde ýokardan akyldarlyk hem kömek soramalydygyna düşünýärdi. Hudaý olaryň bar ömürlerine, iň soňky gününe çenli, şatlygy bol beripdi we şollugyna-da galypdy. Hawa, ol öz-özünden bolmaly zat hasaplaman, Hudaýyň akyldarlygyna bil baglap bilýärdi. Bu gün agşam Ionada kakasynyň atlarynyň birini ulanmaga aýratyn sebäp bardy. Liýa bu güne birazajyk gorkusyz garaşmady. Ol bu güni öz aşygy bilen geçirmegi niýet edinýärdi we onuň bilen duşuşykdan hiç zat sebäpli. hem boýun towlamaýardy. Ionanyň açyk arabasynda olar awtomobil ýolundan Uaý-Touk Rouda öwürdiler. Ýol hem gyzgyn günüň astynda tozanly lenta ýaly bolup egrem-bugramdy. Olar iki tigir yzynyň arasy-da sary tozgat guşagy bolup uzalyp giden dar ýol bilen giň otluk meýdana gitdiler. Ýoluň gyralaryna kä ýalaňaç, käde miwä bürelip duran agaçlar gür bitipdi. Bu wagtyň dowamynda Liýa olaryň kökleriň ýakymly ysy bilen garyşan atyr yslaryndan dem aldy. Ionanyň gün şöhlesi düşüp duran gara saçlaryna seretdi we aşygynyň geljek baradaky planlary hakda bireýýäm gürrüňini diňledi. Men sentýabryň ahyryna ýa-da oktýabryň başyna gaýdyp gelerin. Hökman size alma hasylyny ýygnamaga kömek ederin. Iona Liýanyň eline elini degirdi. Saňa çynymy aýtýaryn, wagt örän tiz geçer. Ýöne men nädip geçjegini göz öňüne-de getirip bilemok diýip, Liýa ruhdan düşmezlige çalşyp güldi. Ýogsam, ikimizem örän işli bolýarys. Şonuň üçin, belki, wagt bildirmän geçer. Saňa biziň planlaşdyryşymyz ýaly, kategizasion sapaklara gatnamak gerek. Men Ogaýoda şeýle ederin. Ah, bu saňa nädip başardarka? diýip, Liýa bu barada ilkinji gezek eşidip sorady. Men eýýäm ýepiskop bilen gürleşdim. Eger Millesburg etrabynda öz ýygnaklarymyzyň birini tapsam, ol muňa garşy bolmaýar. Iona aty ädimläp ýöremäge goýdy. Soňra arabanyň tigirleri köprüni takyrdadyp başlady. Köprüniň üstünde goýlan demir ýol şpallary Liýanyň göwnüne biri-birinden juda uzak goýlan ýaly bolup göründi. Düýbi daşly ýapdan akyp barýan suw köprüniň astynda ses etýärdi. Men günleri sanap, seniň bilen duşuşyga garaşaryn diýip, Iona tolgunmadan ýaňa kesilýän sesi bilen aýtdy. Ýok-la, beýle diýme diýip, Liýa pikir etdi we bu agşam ýekeje damja hem gözýaş çykarmajakdygyna, ony gaýgylandyrmajakdygyna özüne söz berdi. Biziň öňümizde giden bir ömür dur. Eger Hudaýyň isleginde bolsa, onda är-aýal bolarys diýip, Liýa aýtdy. Iona ýylgyrdy. Onuň mawy gözleri söýgi bilen uçganaklady. Ol kellesini Liýa tarap egdi we eňňit bolup, ylgap barýan ýol birneme tekizlenen badyna atyny saklady. Ine, meýdan otlaryny ýygmak üçin gowy ýer. Ýoljakmy? Liýa derrew ýerinden turup, başyny atdy. Ion oňa hemme tarapdan gülläp duran depeleriň çemenzarlyklarynyň, otdan emele gelen hasylynyň üstüne arabadan böküp düşmäge kömek etdi. Men saňa garaşylmadyk sowgat taýýarlajak diýip, Ion aýtdy. Şeýlemi? Nähili garaşylmadyk sowgat? Eger men ol hakda aýtsam, onda nädip garaşylmadyk sowgat bolýar? Liýa bilesigelijilikden doldy. Men ony haçan bilýärin? Iona dymdy-da, oňa ýylgyryp seretdi. Göwün şadym, men sensiz hatda birnäçe aýlabam nädip ýaşarkam? Ol Liýany mylaýymlyk bilen özüne çekdi-de, ýaňagyna dodaklaryny degirdi. Senden, seniň ullakan gara gözleriňden syry gizlemek şeýle kyn. Liýa uzyn gür otluk bilen ýöräp barşyna ýylgyrdy. Şeýlelikde, Iona, sen maňa aýtýarsyňmy, sen näme oýlap tapdyň? Men seniň üçin dubdan ullakan çemen baglama kararyna geldim. Ýeri, nähili? Gowy, nähili ajaýyp garaşylmadyk sowgat. Sen ony haçan ýasamakçy? Gaýdyp geleniňdemi? Bu meniň saňa toý sowgadym bolar diýip, Iona onuň ýüzüni mylaýym sypady. Men ol güne sabyrsyzlyk bilen garaşaryn. Liýanyň demi tutulan ýaly boldy. Ol indi bir zat aýtmak islän ýagdaýynda hem özüniň hiç zat aýdyp bilmejekdigini duýdy. Men seni söýýärin, Liýa. Ion ony eline aldy-da, aýlady. Mundan ýaňa Liýanyň başy aýlandy. Ýöne özüni Ionanyň güýçli ellerinde duýmaklyk oňa ýarady. Meniň topugymy agyrdan günüm ýadyňdamy? diýip, Liýa ýuwaşja sorady. Sen meni ejeň aşhanasynda şeýle bir tiz göterip alyp bardyň welin, men hatda geň galmaga-da ýetişmedim. Ýöne kimem bolsa biri seni alyp barmalydy ahyry, dogrumy? Liýa şu wagt özüniň Ionanyň ýüregine nähili ýakyndygyny duýdy-da, onuň ak köýnegine gysylyp pyşyrdap, Menem seni söýýärin, Iona! Şol wagt hem gyzaryp, sözüniň üstüni ýetirdi, Mende-de seniň üçin garaşylmadyk sowgat bar. Iona, ýöne nämedigini saňa aýtjak däl. Iona elini uzadyp, onuň ýüzüni öz aýalary bilen tutdy. Maňa aýt, ýogsam, men seniň dodagyňdan ogşaryn. Eger sen beýle etseň, biz hemme zady bulaşdyrarys. Şeýle-de bolsa, Iona onuň ýüzünden elini aýyrmady-da. Gitdigiçe, oňa golaýrak süýşüp, Ol nähili syr, Liýa Ebersl diýip, sorady. Ah, beýle sabyrsyz bolmaly däl-ä! Şu pursatda bolsaň bolýar, men bilmeli, meniň ezizim. Liýa özüni Ionanyň yramagyna rugsat berip, tiz-tizden dem aldy. Men seni mydama-da söýüpdim, Iona, hatda çagakamam, ýaňy on ýaşymdakam söýüpdim. Ine, meniň garaşylmadyk sowgadym. Iona ýokardan aşaklygyna Liýa seredip ýylgyrdy. Muny biziň ikimizem duýýardyk, dogrumy? Ilkinji gezek görşenimizden bäri. Hawa diýip, Liýa gözýaşlaryny ýuwup aýtdy. Biz biri-birimiz üçin çagalykda biri-birimize söz beren zatlarymyzdan-da köp zady aňlatjakdygymyzy duýýardyk. Bu şeýle, Liýa. Sen bizi är-aýal diýip yglan etjekdiklerine ynanýarsyňmy? Men muňa hiç haçanam şübhelenmändim. Göni şu ýerde olar, öňlerinde aýralygyň durandygyna garamazdan, özleriniň söýgüsiniň durmuş guran köp adamlaryňky ýaly, hiç haçan sönmejekdigine, berk hem uzak wagtlap durjakdygyna, hatda garrylyk ýaşyna ýetenlerinde hem bagtly boljakdyklaryna söz berdiler. Aşyklar el tutuşyp, depäniň ýokarsyna çykdylar. Aşakda ekin ýaýbaňlanyp ýatan sürülen ýerlere seredip, lezzet aldylar we meýdan otlarynyň üstlerinde uçuşyp ýören kebelekleri synladylar. Ýokarda, asmanda ýekeje guş uçup ýördi. Depäniň ýokarsynda bolsa, bagtly Liýa durdy. Sen meniň tawus guşum, mydama şollugyna hem galarsyň diýip, Iona aşyklar höküminde geçiren birinji agşamynda Iona aýdypdy. Ionanyň ýanynda Liýa özüni, özüniň ýaşan durmuşynda ýaly duýýardy. Ol, eger biri-birini söýýän bolsalar, onda ikisini hiç hili güýjüň hiç haçan aýryp bilmejekdigini bilýärdi.